Jackson Rivers, Halas edýän söýgü. Garaňkylygyň çagasy, prolog. Garaňkylygyň padşahynyň hereketleri gowudur. Shakespeare. Täze Angliýa. 1835-nji ýyl. Alex Stafford edil özüni ejesiniň suratlandyrşy ýalydy. Ol uzun boýly, gara taşly erkek kişidi. Sara ömründe entek ondan görmege ýadamy görmändi. Ol adam ýoluň tozany singen eşikdedi. Derden ýaňamyjyk bolan saçly bolsa-da, ejesiniň özüne okap beren erteklerindäki şahadan hakydaňa getirýärdi. Saranyň ýüregi özüni gurşap alan bu ýsançdan we beýan edip bolmajak şatlykdan ýaňa batly urdy. Özüniň tanaýan çağalarynyň hiç birinde de onuň kakasy bilen deňeşdirer ýaly kaka ýokdy. Alex oňa özüniň gara gözleri bilen seredendi. Onuň ýüregi doňan ýaly boldy. Ol özüniň iň gowmagy köýnegi bilen ak fartugyny giyipdi. Ejesi bolsa onuň saçlaryny gülgüne hem mawy lentalar bilen bezäpdi. Onuň giyinişi kakasyna ýaraýarmyka? Ejesi he onuň gök reňki gowy görýändigini aýdypdy. Beýle bolsa, näme üçin kakasynyň ýüzünde ýylgyryş ýokka? Belki Sara özüni gowalyp barýan däldir. Ejesi onuň hek görüp, arkasyny gön tutup durmaldygyny, özüni hakyky hanym ýaly alyp barmaldygyny aýdypdy. Munyň kakasyna hökman ýarajakdygyny ol aýdypdy. Ýöne kakasy bary bir näýile ýaly görünýärdi. Alex, eýsem ol gözel gyz dälmi? Onuň kiçijik gyzlaryň hemmesinden-de owadan da hakykat dälmi näme? Diýip soranda, ejesiniň sesi bir geňsi ýasama ýaly bolup çykdy. Saranyň göwnüne bolmasa, kakasynyň gözleri hassa garalan ýaly boldy. Gaşlary çytyldy. Ol asla bagtly adam ýaly görünmeýärdi. Ol gaharlanýan ýalydy. Häzir onuň ýüzi Sara ejesine aşa köp sorag beren, ýa-da gaty köp gürlän wagtynda ejesiniň ýüzüne hili bolýan bolsa, şonuň ýaly boldy. 2 minut saklan, Alex. Men saňa bary ýogy 2 sorag berdim. Haýyş edýärin. Näme-de bolsa bir zat diýdi. Bu onuň üçin şeýle ähmiýetlidir, diýip ejesi tiz gürledi. Ol juda tiz gürledi. Ol näme bir zatdan gorkýarmyka? Ýöne näme üçin? Alex Stafford Sara çiňerlip garady. Onuň dodaklary berk ýumylandy. Ol Sarany sesini çykarmany öwrenmegini dowam etdirdi. Sara gymyldamazlyga çalyşdy. Bugün irden Sara özüne aýnada gowja göz aýlapdy. Şonuň üçin hem onuň näme görjegini gaty gowulýardy. Onuň äňi bilen burny kakasynyň kameňdeýärdi. Sarja saçlary bilen nädejek derisi ejesinden geçipdi. Gözleri de ejesiniň gözleri ýalydy. Ýöne ondan da mawudy. Sara kakasynyň öz gyzynyň nähili owadanjadygyny görmegini diýseň isleýärdi. Ol oňa umyt hem garaşma bilen garaýardy. Ýöne onuň nazary ýumşamaýardy we mulakatlaşmaýardy. Mey, sen mawy reňki ýöne ýere saýlamadyň gerek. Onu onuň gözleriniň reňkini, göze ilgin jetmek üçin saýladyň dälmi? Kakasynyň sözleri Sarany gorkuzdy. Onuň sözlerinden sowukluk bilen jany ýangylygy ösýärdi. Sara hiç zada düşünüp bilmedi. Ol ejesine seredendi. Ejesiniň agyrdan ýaňa üýtgän ýüzüni görendi. Ýüregi ýene-de urmasyn beseden ýaly boldy. Alex girelge tarapa seredip gygyrdy. Chloe, ol bu ýerde ýok. Men oňa diňjalş berdim, diýip Saranyň ejesi kellesini ýokary galdyryp ýuwaşa aýtdy. Kakasynyň gözleri hassa garaldy. Be, şeýlemi? Sen çözüp bolmajak meselelerde öğretmegi gowy görýärsiň. Dogry dälmi diýdim. Ejesi bir sekundluk doňup galdy-da, soň dodaklaryny gysyp Sara seretdi. Nämeler bolýar? Sara çyň gaýgy bilen düşünmäge çalyşýardy. Ýöne başaranokdy. Eýsem, kakasy on görenine şaht dälmika? Ol kakasy bilen azajygam bolsa bile bolup biljegine gaty şahtlanypdy. Saňa näme gerek? Sen näme isleýärsiň? diýip ejesi kakasyndan sorady. Sara bolsa gymyldaman, sesini çykarman, entegem umyd edip durdy. Goýol gitsin.
Chloe nähil tapmaldygyny ol bilýändir diýip pikir edýärin. Ejesiniň ýüzi birden gyzyl tegmellere örtüldi. Alex, sen näme diýjek bolýarsyň? Näme? Men sen ýokkaň başgalaryň göwnüni şad etdimmi? Sara hiç zada düşünmän durdy. Olar biri bilen şeýle sowuk sala gürleşdiler. Olaryň hiçdem Sara ýekejek edegem garamady. Belki olar onu unudandyrlar. Näme de bolsa bir zada gowy däl. Ýöne näme? Ejesi aklyndan adaşan ýaly bolup görünýärdi. Chloe'nyň öýde däldigini bilendi. Qakas näme üçin gaharlandyka? Sara dodogyny dişläp, ene atasyna seretdi. Ol qaqasyna ýakyn baryp, qaqasynyň kurtkasyndan çekdi. Qaqa. Maňa qaqa diýme. Gorkan hem qaqasynyň sözlerine ank bolan Sara iýze çekildi. Ol onuň qaqasy dahyry. Ejesi Sara beýle diýmeýärdi. Qaqasy her ýedek öýüne gaýdyp gelende Sara sowgadam getirýärdi. Ol sowgatlary Sara ejesi berýärdi. Belki ol onuň sowgatlar üçin hiç haçan minnetdarlyk bildirmeýändi üçin gaharlanýandyr. Men saňa sowgatlar üçin minnetdarlyk bildirmek isleýärin. Sen mol Sara. Gyzym häzir däl diýip ejesi şo wada gürledi. Qaqasy ejesine gazap bilen seretdi. Oňa aýtmagy ruhsat et. Sen şunu isleýärdiň ahyry. Dogry dälmi mehribanym? Sen näme üçin häzir onuň agzyny ýapjak bolýarsyň? Mey. Ejesi Saranyň golaýyna baryp, onuň egine ellerini goýdy. Sara ejesiniň barmaklarynyň nähili sandyraýandygyny duýdy. Ýöne indi qaqasy onuň ýanyna gelip, egilip durşuna ýylgyrdy. "Nähili sowgatlar?" diýip qaqasy ondan sorady. Ol şeýle owadandy. Özüm Saranyň ejesiniň onu suratlandyrşy ýalydy. Sara onuň öz qaqasydygyna bolan buýsanjy duýdy. "Maňa gurrun berde, kiçijigim. Seniň maňa getiren şokoladlaryň diýsen göwnümden turdy. Olar diýsen süýjiken. Ýöne men hemmesinden de krustal gazy gowy görýärin." diýip Sara qaqasynyň özüne üns berende üçin içinden ýyllyk duýup, hem de buýsançdan dolup gürledi. Ol qaqasynyň özüne ünsli diňländi üçin şatlykdan dolup ýene-de ýylgyrdy. Ol hatda ýylgyrdym. Ýöne Sara qaqasynyň ýylgyrşyny halandygyny aýdyp bilmezdi. Sebäbi onuň ýylgyrşy çalaja duýulýardy, hem dartgynlydy. "Gaty gowy" diýip ol hüngürdetde göneldi. Soň Saranyň ejesine garady. "Maňa öz sowgatlarymyň nähili köp ähmiýetiniň bardygyny bilmek diýsen ýakymly." Eşiden zatlar sebäpli tolgunan Sara qaqasyna seretdi. "Men onu otogdaky äpişgäniň öňünde goýdum. Gün-gün onuň üstünden şoklat açýar. Dörli reňkdäki şoklajyklar otogyň içinde aýlanýarlar." Qaqasy elini gödeklik bilen silkip alanda Sara hiç zada düşünmän gözlerini öýkeli gyrpyldatdy. Ejesi dodogyny dişläp tas Alex'e tarap elini uzadypdy. Ýöne soň saklandy. Ol gorkýan ýaly bolup göründi. Sara gözlerini qaqasyndan aýryp ejesine dikdi. Soň bolsa ýene qaqasyna seretdi-de ejesiniň näme ters edendigini düşünmäge çalyşdy. Belki qaqasy oňa öz sowgatlarynyň ýarandygyndan näýeledir. Şeýlelikde sen meniň sowgatlarymy çağa beripsiň. Ol sowgatlaryň seniň üçin nähili ähmiýetiniň bardygyny bilenim gowy boldy. Sara agzyny açyp bir zat diýmäge ýetişmänkä ejesi onuň egine mulaýymlyk bilen elini degirip, "Mehribanym, gowja gyz boldy. Daşary gidip ol ýerde bir azajyk oýna" diýdi. Sara ejesine howsalar seretdi. "Ol bir zady näde ola däýdimkä? Men şu ýerde bolsam bolýarmy? Men özümi ýuwaş alyp bararyn." Ejesi jogap bermedi. Onuň gözleri ýaşy dolup balkyldap durdy. Ol Alex'e seretmegini dowam etdirýärdi. Alex Sara seretdi. "Men seniň daşary gidip ol ýerde oýnamaňy isleýärin. Seniň ejen kimde gürleşmek gerek" diýdi. Ol ýuwaşça gürledi. Soň hem ýylgyryp onuň ýangagyny sypady. Sara diýsen gowanyp ýylgyrdy. Ol asla gaharlananok. Qaqasy onu gowy görýär. Ejesi mamlaken. "Siz gürleşip bolanyňyzdan soň girsem bolýarmy?" Qaqasynyň ýüzi gaharly keşbe girdi. Soň ol sowuk salalyk bilen, "Ejen çykyp seni çagyrar. Indi bolsa bar, oýna ber" diýdi. "Bolýar, qaqa." Sara ýene-de ol ýerde bolmak isleýärdi.
Ýöne kakasynyň göwünden turmagy ol hemme zatdan beter isleýärdi. Ol arka tarapy gapatarıp aşhananyň üstünden geçip myhmana togdan çykdy. Ol gapynyň ýanjagynda gülläp duran guljagarlardan bir näçesini ýolup derçä tarap ugrady. Ol gül ýapraklaryny ýolup gitdi. Söýýär, söýmeýär, söýýär, söýýär, söýmeýär. Ol jaýyň burçuna baryp ýetende ol ümsüm boldy. Ol ejesi bilen kakasyny biňjalyk etmegi asla islemeýärdi. Diňe olaryň ýanynda bolmak isleýärdi. Sara arzulara gark boldy. Belki kakasy on egine mindirer. Sara kakasynyň ullakan, gara atynda kakasy bilen gezilen jetmegi arzu edýär. Elbetde, oňa eşigini çalyşmak gerek bolar. Kakasy gyýdyň eşiklerini hapalamagyny islemejekdigi anykdy. Ol ejesi bilen kakasy görüňleşýärkäler kakasynyň dyýdynda oturmagy arzu edýärdi. Bu Sara diýseň ýaraýardy. Şol sebäpdenem ol hiç kime päsýel bermän ýuwaşça oturardy. Myhman otagynyň äpişgeleri açykdy. Şonuň üçin hem ol içerden çykýan sesleri eşitdi. Onuň ejesi otagy gülleriň hoşba ýysynyň dolduryp duranyny gowurýardy. Sara äpişgäniň ýanynda durup ejesi bilen kakasynyň seslerini diňledi. Ol otaga gaýdyp barmak üçin olaryň gurrungynyň haçan gutarandygyny bilip bilýärdi. Eger ol ümsümjek bolup otursa, onda elbetde hiç kimi biňjalyk etmezdi. Ejesi de onu uzak wagtlap gözlemeli bolmazdy. Men näme etmeldim? Alex, sen hiç wagtam onuň bilen ýeterlik bolan wagtyňy geçirmeýärdiň. Men oňa näme diýmeldim? Onuň kakasynyň perwaýyna da däldigini aýtmaldymmy? Onuň gyýdynyň dogulmagy islemeýändigini? Sara hayran galmadan ýaňa agzyny açdy. Kaka, munyň beýle däldigini aýtda. Men ol gazy Ýewropadan seniň üçin getiripdim. Sen bolsa onu onuň nä derejede gymmatlygyny düşünmeýän çaga beripsiň. Belki sen merjen de oňa berensiň. Sazly gapyrjagy näme? Şonu da olalandyr diýip pikir edýärin. Saranyň elindäki güljagarlar ýere gaçdy. Ol özüniň owadan köýneklidiginde ýatdan çykaryp ýere turdy. Ýaňyjada ýüregini sarstyryp duran şatlyk kem-kemden söndi. Nowatdaky aýdylan her bir sözden ýaňa içindäki zatlaryň hemmesi agdardyňdar boldy. Alex haýyş edýärin. Men munda uly meseleniň bardygyny göremok. Şeýletmek aňsadyraqdy. Bugun irden ol seniň bilen duşuşar ýaly eýýam uly bolandygyny ýa däldigini sorady. Sen her gezek geleninde ol maňa sorag berýär. Eýse men oňa ýene bir gezek ýok diýip bilerinmi? Näme diýseňem, mende de ýürek bar ahyry. Ol seniň äsgermezlik etmäň sebäbini düşünüp bilenok. Menem düşünemok. Meniň oňa bolan garaýşymy sen bilýärsiň. Eger sen ony asla tanamaýan bolsaň, onda nädip öz duýgularyň hakda gürläp bilýärsiň? Ol ajaýyp çaga, Alex. Örän dogumly hem gelşikli çaga. Ol saňa şeýle meňdeş. Ol hem şahsiýet, Alex. Sen onuň ýaşaýandygyny ebede äsgermezçilik edip bilmersiň. Ol seniň gyýdyň. Mende öz aýalymdan kanuny doglan ýeterlik çagam bar. Şonuň üçin men saňa ýene bir çagany islemeýändigimi aýdypdym. Sen nädip beýle gurrun edip bilýärsiň? Sen öz etini hem kanyňy ýigrenip bilýärsiň. Men öz duýgularym hakda ilki başda aýdypdym. Emma sen diňlemek islemediň. Bu çaga dogulmaly däldi. Mey, ýöne sen öz diýeniň tutduň durduň. Men gowral bolmak islendirni öýdýärmiň. Bu çagany men islendirni öýdýärmiň. Men bu hakda köp pikirlenýärin. Olaýsa-da seniň üçin ýagdaýdan çykalyga tapanymdan soň köp pikir edýärin. Ýöne sen boyun towladyň. Seni ýanyna goýberen Lukmanym hemme zadyň aladasyny ederdi. Ol saňa diýilmäge kömek ederdi. Men beýle edip bilmedim. Sen men özümiň entek dogulmadyk çagamy öldürip bilerini öýdýärmiň. Bu ölüm alyp barýan günä ahyry. Sen diýsen köp wagtyňy ibadathanada geçirdiň, diýip Alex ýaňsyly gürledi. Sen eger şol wagtlar maňa gulak asyp bu çagadan diýnen bolsaň, häzir çözmeli bolan meselelerini çözmeli bolmazym diýip pikir edipdiňmi? Hemme zat aňsat bolardy. Ýöne sen islemediň. Men bu çaganyň dogulmagyny isledim, diýip Saranyň ejesi
sandırayan sesi bilen gürledi. Ol ikimizin bir bölegimiz zahiri. Alex, şol sebäpdenim. Sen garşy bolsaňam, men onu dünýäge indirmek isledim. Hakyky sebäp şundamy? Sen meniň gaty göwnüme degýärsiň. Alex, Sara edil bir zat döwlen ýaly bolup, çasla çykan sesten ýaňa sandyrak gitdi. Sebäp şundamy? Mey, ýa-da sen eger dogursaň, onda meni ýanynda saklaryn diýip pikir edipdiňmi? Saňa hemişe şu juda ýetmezçilik edip dahyry. Sen näme üçin maňa inanmaýarsyň? Saranyň ejesi ağlap başlady. Näme üçin sen maňa inanyp bilmeýärsiň? Sen akmak, Alex. Wah, men nämeler etdim? Men hemme zady saňa berdim. Öz maşgalamy, dostlarymy, özümiň özüme bolan hormatymy, onanan zatlarymyň hemmesini, bar umidymy. Men bu öýü seniň üçin satyn aldym. Men saňa näçe gerek bolsa, şonça da pul berýärin. Saranyň ejesi hasta gatygurlap başlady. Bu şäheriň köçelerinde ýören wagtymda meniň duýýan zatlarymy sen duýup bilýärsiňmi? Sen göwnüň islän wagtynda gelip gidýärsiň. Hemmeler seniň kimdigini we meniň kimdigimi bilýärler. Hiç kim meniň bilen gürleşmeýär. Sara da muny duýýar. Bir gün ol menden bu arada sorady. Şonda menim biziň olardan birazrak tapawutlydygymyzy aýtdym. Men başga näme oýlap tapjagymy bilmedim. Men şunuň ýala ýal bolanym üçin dogduha gitsem gerek. Diýende onuň sesi sandyrady. Men madama seniň aýyplamalaryňy we bu çağa baradaky görüňlerini dinlemekden ýadadym. Ol biziň aramyzdaky zatlaryň baryny weýran etdi. Biziň nähili bagtly bolandygymyz ýadyňdamy? Biz hiç haçan dedeleşmeýärdik. Men biziň ýene görüşjek we seniň bilen bolup biljek wagtyma çenli takat edip bilmeýärdim. Ýok. Bu men seniň bilen näçerek wagt geçirip bildim. Yeterlik wagtmy? Sen özüňiň bar wagtyňy oňa sarp edýärsiň. Hemme zadyň hut şeýle boljakdygyny men saňa aýdypdym. Dogry dälmi? Ol hiç haçan bolmadyk bolsa gowy bolardy. Saranyň ejesi paýyş sözler aýdykka ýygyrdy. Uly güpürdi turdy. Sara gat gorkup ýerinden atylyp turdy da ulgap gitdi. Ol ejesiniň gülleriniň gapdalynyň çemenli ýerleriň üstünden geçip teläre alyp barýan ýoldaçyga ulgap çykdy. Ol güýji gutarýança algady. Agyr demini alyp tutuş bedeninde gyzgynlyk duýup durşuna, onuň üstüne özüni oklap möňürüp ağlady. Onuň gözünden ýaş sil kimi akdy. Köp wagt geçmänke ol at toýnagynyň sesini eşitdi. Ol gizlenmek üçin çeşmäniň boýunda gur bolup ösüp oturan uzun otlaryň içine girdi. Ol özüniň ullukan gara atyna minip aty çapyp giden kakasyny gördü. Ol ýyzyna çykyp otun üstünde ýygyrlyp oturdy da ağlady we ejesiniň gelip özüni alyp giderine garaşdy. Emma ejesi gelmedim. Onu çağırmadım. Birazrak wagt geçenden soň Sara ýyzyna teläriň aşagyna barma kararyna geldi. Şol ýerde ol gülleriň arasynda oturup garaşdy. Ahyr soňa ejesi gelip onu çağıryp başlandy. Göz ýaşlary eýýäm gurapdy. Arasaja ak öňlü bolsa duruşuna hapalanypdy. Sara eşden zatlaryndan ýaňa entegem sandyrap durdy. Ejesiniň ýüzi ören solgundy. Onuň ağlamadan ýaňa çiýşen gözleri jansyz ýaly görünýärdi. Bir gözüniň astynda gök bellik görünýärdi. Şol gögi onuň pudra bilen ýapjak bolanyny bildirip durdy. Ol ýylgyrdy. Ýöne bu ýylgyryş ýasamady we zor bilen görkezilýärdi. Mehribanym, sen ýeride boldyň? Men seni uzak wagtlap gözledim. Sara munyň ýalandygyny bilýärdi. Gaýtam, Sara oňa uzak wagtlap garaşypdy. Ejesi torluja ýaglyjagyny alyp Saranyň ýangagyndaky hapa tegmil süpürdi. Seniň kakaňy duýdansyz işe çağırdylar. Ol gaýdyp gelermi? Diýip Sara gorkup sorady. Ol şondan soň onu hiç haçan görmek islemedi. Ol onuň ejesiniň göwnüne erbet diýipdi. Şonuň üçin hem ol ağlapdy. Ol uzak wagtlyk giden bolsa gerek. Biz oňa garaşarys. Ol ören işli, hem wajyb adam. Sara hiç zat diýmedi. Ejesi onu eline alyp bagyryna berip gysdy. Ejejigim, hemme zat gowy bolar. Bilýärsiňmi biz näme ederiz? Biz öýe girip eşiklerimizi çalşarys.
Soň dyn jalmak üçin sebede zatlar salyp çeşmäniň boýuna gideriz. Bu pikir saňa ýaraýarmy? Sara başyny atdy-da ejesiniň boýnundan gujaklady. Onuň dodoklary sandyrady. Şonuň üçin ol aglamajak bolup güýçünde baryn etdi. Eger ol aglaýsa, onda onuň bar zady eşdenini ejesi düşünüp gaharlanar. Ejesi gyzynyň saçlaryna ýüzüni goýup, Sarany uzak wagtlap elinden goýbermedi. Biz başararys. Ine, görersiň, ejejigim. Biz hökman hötte geleriz. Alex gaýdyp gelmedi. Saranyň ejesi bolsa, gitdigiçe ejizledi. Ol çağlardy we juda üýtgedi. Özüniň krawatynda ýygy-ýygydan uzak wagtlap ýatmany çykardy. Ýöne ýerinden turaýanda-da adatça edişi ýaly gezilen jetmäge gitmedi. Eger ol ýylgyrmaga çalşaýsa-da, gözleri bary bir bulançoklagyna we umydsızlygyna galýardy. Chloe oňa köprek iýmeldigini aýdýardy. Chloe Saranyň eşdenlerinden çekinip durman, ören köp gepleýärdi. Ol size pul goýbermesini dowam etdirýär. Hanım May, bu bir zatlar aňladýar ahyry. Men pula tüýkürýärin. Men hemişe de pula üns bermeýärdim. Eger pul bolmadyk bolsa, onda siz beýle diýmezdiňiz. Sara ejesini ruhlandyrmaga çalyşýardy. Ol gül ýygyp, ejesine ullakan çemenleri bogup, sowgat berýärdi. Owadan daşlar tapyp, ýuwýardy-da, olaram oňa sowgat berýärdi. Ejesi jogap hökmünde ýylgyrýardy we oňa minnetdarlyk bildirýärdi. Ýöne gözlerindäki ot şeýdip ýanmady. Sara ejesine özleriniň bilelikde öwrenen aýdymny aýdyp berýärdi. Bir näçe İrland goşgularyny aýdyp berýärdi. Hatda latin dilinde bir-iki ben goşguda aýdýardy. Eje, sen näme üçin indi aýdym aýtmaýarsyň? Aýdym aýtsaň, sen gowlaşarsyň, diýip bir gezek Sara ejesiniň krawatyna minip, gurjogny ýorganyň aşagynda ýatyryp oturşyna sorady. Ejesi onuň uzyn, mele saçlaryny ýuwaşlyk bilen sypady. Ejejigim, meniň şu wagt aýdym ýadyma düşenok. Şeýle köp zat hakda pikirlenmeli bolýaryn. Sara onuň kalbyny agyrlygyň nähili gurşap duranyny duýdy. Bu duruşuna onuň günäsidi. Diňe onuň. Eger ol dogulmadyk bolsa, onda ejesi bagtly bolardy. Alex kaçan hem bolsa bir wagt gaýtyp gelermi? Ejesi Saranyň ýüzüne seretdi. Ýöne onuň perwaýynda däldi. Ol oňa indi hiç kaçanam kaka diýmez. Ol onuň ejesine gaty azar berdi. Şonuň üçin ejesi mydama gaýgy edip ýör. Alex gideli bäri ejesi Saranyň bardygyny bilmeýär diýen ýalydy. Bir gezek Sara öz ejesiniň Chloe söýgüýüniň ak pata däldi, lagnatdygyny aýdýanyny eşitdi. Sara şonda ejesiniň ýüzüne seredende ýüregi doňan ýaly boldy. Ol juda hasratly bolup görnüpdi. Onuň pikirleri de ýene-de uzak bir ýerlere gezip ýördi. Sara ejesiniň Alex hakda pikir edýäni bilýärdi. Ejesi onuň gaýdyp gelmegini isleýärdi we gelerini garaşýardy. Onuň gaýdyp gelmeýändigi sebäpli ol gijelerine aglaýardy. Ol agysyny eşitdirmejek bolup ýüzüni ýastykda gizleýärdi. Emma Sara hemme zat eşitýärdi. Gyýjaga dodogyny dişläp, sorag bermäge taýýarlanyp, ünsini gurjagynda jemläp oýnaýardy. Eje, birden men sırkawlap öläýsem näme? Sen sırkawlamarsyň. Senen tek juda kiçijik we sagdyn çaga. Şonuň üçin hem ölmersiň, diýip ejesi oňa nazaryny urýardy-da, ýylgyryp gürleýärdi. Sara öz ejesiniň daranşyny tynlaýardy. Ejesiniň inçejik eginine edilgün düşen ýaly bolýardy. Onuň ejesi şeýle owadandy. Alex onu nädip söýmän bilýärkä? Ýöne men bary bir öläýsem, ol gaýdyp gelip seniň bilen bolarmy? Saranyň ejesi haýran galmadan ýaňa doňup galdy. Soň ol Sara tarap öwrülip oňa çiňerildi. Ejesiniň gözlerinde gören zatlary Sarany gorkuzdy. Sara beýle diýmeli däldi. Indi ejesi özleriniň söýüşini eşdenini bilmegi mümkin. Sara, bu hakda hatda pikrem edäými? Ýöne, ýok. Gaýdyp şunyň ýaly soraglary beräými? Sen düşündiňmi?
Ejesi ilkinji gezek sesini gataltdy. Sara onuň äňiniň sandyraýandygyny duýdy. "Hawa eje." Gaýdyp hiç haçan. Ejesi eýýäm asuda gepledi. "Maňa söz ber. Bolup geçen zatlaryň saňa hiç gil dahaly ýok." Ejesi elini uzadyp, onu özüne tarap çekip, mulaýymlyk bilen sypady. "Sara, men seni gowurýaryn. Men seni juda gowurýaryn. Men seni dünýädäki zatlaryň hemmesinden-de güýçli söýýäryn. Alex'tan soň" diýip Sara pikir etdi. "Alex Stafford'dan soň. Eger ol gaýdyp gelýärse näme? Eger ejem birimiz saýlamaly bolaýsa näme? Ol şonda näme derkä?" Sara gorkup ejesine bir gysyldy-da Alex'in gaýdyp gelmezligini diledi. Bir gezek Saranyň ejesiniň ýanyna bir ýaş ýigit geldi. Ejesi myhman bilen gürleşip otyrka, Sara pejiň ýanynda gorjogyny oýnap otyrdy. Şol wakadan soň olaryň öýüne diňe 2 adam gelipdi. Olar Jenap Penrod bilen bopdy. Jenap Penrod oduny getirdi. Bop bolsa Chloe'ny gowurýardy. Ol bop bazarda et satyjy bolup işleýärdi. Şonuň üçin hem işe gozynyň täzeje butlary we tagamly aýaklar hakda gurrun edip Chloe'ny öjükdirýärdi. Chloe gülýärdi. Ýöne bu Sara asla gülkünç bolup görünmeýärdi. Bop gana boýalyp duran hapa öňlükde kynýardy. Ýaş ýigit Saranyň ejesine hat berdi. Emma onuny açmadym, okamadym. Olar bile çaý içdiler. Soň ýigit oňa minnetdarlyk bildirdi. Soň olaryň gurruny şol günkü howanyň nähili gowudygyny we Saranyň ejesiniň bagynda nähili ajaýyp gülleriň ösýändigi barada gurruňa ýazdy. Mundan soň ýigit şäherden gelýän ýoluň ýadydandygyny gurrun berdi. Saranyň ejesi oňa kökü hödüretdi. Sara bolsa hiç kim ins bermeýärdi. Nämedir bir zada gowy däldi. Sara muňa düşünýärdi. Ejesi adaty bolmadyk ýagdaýda göni otyrdy we ýuwaşça görleýärdi. "Nähili owodanja kiçijik gyýjagaz" diýip ýaş ýigit Sara bakyp ýylgardy. Sara utanyp aşak bakdy. Ol özüniň bardygyny bilen üçin ejesi özüni oýnamaga goýberer diýip gorkdy. "Hawa, bu dogry, sag bolyň. Size gaty meňzeş. Edil dogup gelýän gün ýaly owadan." Ejesi ýylgyryp Sara seretdi. "Sara, näme sen baga baryp waza salyp goýar ýaly gül ýygmaly dälmišiň? Gyýjagaz kelamagy söz diýmän, gurjogyny alyp ol ýerden çykyp gitdi. Ol ejesini begendirmegi diýsen gowurýardy. Ol aşgana girip, ýiti bıçağı aldy-da baga girdi. Ejesi bägüller hemmesinden gowurýar. Sara ýene şponik, akasiýanyň şakajyklaryny, ramaşkajyk we margaretkajyk ýygyp, tebedi gülden doldurdy. Ol öýe gelende ýaş ýigit eýýäm ýokdy. Açylan hat ejesiniň dyýdynda durdy. Onuň gözleri öwüşnatýardy. Ýanaklary gyzaryp durdy. Ol haty epläp hem ýygnap oturuşyna ýylgyrdy. Soň ol ellerinden tutup Saranyň ýanyna bardy-da onuň elinden tutup otoň içinde aýlandy. "Gülleriň üçin sag bol, eýjejigim." Ejesi Sarany berk okşady. Ahir soňa ejesi onu ýere düşürende Sara sebedi stoluň üstüne goýdy. "Men güller şeýle gowurýaryn. Olar diýsen owadan, dogry dälmi? Sen olary saýlaşdyrsaň nädýär? Maňa aşganadan bir zat tapmak gerek." "Ay Sara, bugün nähili ajaýyp gün. Bugün erbet gün." diýip Sara ejesiniň ýzynyň teredip oturuşyna pikir etdi. Onu ýene-de gorky gaplap aldy. Ol stoluň üstünden ullukan wazany aldy-da solan güllerden mawçyn jaýdan çykdy. Waza täze suw guýup ýzyna ýöredi. Ol wazany stoluň üstünde goýjak bolanda üstüne suw döküldi. Sara ýapraklaryny gyrkman, baldaklaryny gysgaltman, çemeni suwa goýdy. Çemeniň nähildi onu beýinjalyk eden okdy. Ejesiniň gözüne bary bir hiç tat iýlen okdy. Alex Stafford gaýdyp geldi. Ejesi myhman otaga Chloe bilen bile gaýdyp geldi. "Ejejigim, mende seniň üçin ajaýyp täzelik bar. Chloe kenar ýakasyna gitmekçi bolýar. Ol seni de alyp gitmek isleýär. Bu gaty gowy şeýle dälmi?
Saranyň ýüregi gürsildi urdy. Ol muny gowy edýär, şeýle dälmi? Diýip ejesi sözüni şatlykly dowam etdirdi. Onuň ol ýerde dosty bar. Ol myhmanhananyň eýesi. Ol kiçijik gyjaglar juda gowy görýär. Chloe dartgynlyk hem sowuklyk bilen ýylgyrdy. Sara ejesini seretdi. Eje, meniň gidesim gelenok. Men seniň ýanynda galjak. Ol nämeleriň bolýandygyny düşünýärdi. Kakasynyň Sarany göresiniň gelmeýändigi sebäpli ejesi ondan dyňjak bolýardy. Belki ejesiniň hem göresi gelýän däldir. Bolgusyzlyk diýip ejesi ýylgyrdy. Senin tek hiç ýerde de bolup görmediň. Şonuň üçin saňa dünýäni görmek zerur gerek. Sara, okean saňa yarar. Ol ýer diýseň owadan. Sen çägede oturup tolkunlaryň sesi düşündiň diňläp bilersiň. Çägeden gala ýasarsyň we owadan balyk gulaklary gözlersiň. Tolkunlar seniň aýaklaryňy gyjyklar. Onuň ejesi ýene janlandy. Munyň sebäbiniň hat bolup durýandygyny Sara bilýärdi. Alex özüniň geljekdigini, onuň ejesi bilen görüşmek isleýändigini ýazypdy. Ejesi bolsa ýene-de dawanyň bolmagyny islemeýärdi. Şonuň üçin bu gezek Saradan dyňmagy karar edinipdi. Gyjagat ejesiniň öwüşine atyp oturan ýüzüne seredip doňup galdy. Onda näme ejejigim? Ýör, gidip seniň zatlaryňy ýygnaly. Sara öz eşikleriniň ýygnalyp, torwa salnyşyny sesini çykarman syýlady. Ejesi howlugýardy. Şol sebäpdenim ýeke galjak wagtyna sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Seniň gurjagyň nerede? Diýip ejesi taş töweregine garaşdyryp duruşyna sorady. Onu ýanyň bilen alyp gitmek isleýärsiň gerek? Ýok. Sen onu hiç haçanam ýeke goýup gitmeýärdiň. Ol öýde seniň bilen galmak isleýär. Ejesi gaşyny çytdy. Ýöne mejbur edip durmady. Ýöne öz kararyna müýtgetmedi. Chloe Saranyň ýyzyndan geldi. Soň olar şäheriň içi bilen epesli wagtlap ýörediler. Ekipaj gelende bolsa Chloe petek satyn aldy. Ýükler üçin төлek alandan soň arabaçy olary ekipajda ýerleşdirdi-de öz ýerine geçdi. Chloe Sarany içeride oturtdy. Ödem onuň garşysynda oturdy-da ýylgyrdy. Onuň gara gözleri öwüşine atdy. Sara, başdan geçirmelere taýýarlan. Gyjagat ýerinden turup öýüne, ejesiniň ýanyna ylgap gitmek isleýärdi. Ýöne özüni ejesiniň ýene ýyzyna iýberjekdigini düşünýärdi. Atlar ogran wagtynda Sara äpişkä tarap süýşip, ondan kellesini çykardy-da tanış jaýlaryň ýyza galşyny syýlady. Ekipaj köprüden dyrmyşyp geçdi-de agaç düşelip gurulan ýola düşdi. Şeýle tanış bolan zatlaryň hemmesi minut geçdigiçe azalýardy. Sara ýene-de sandyrap, duran oturguja özüni goýberdi. Olar öýünden daşdaşdyklarça özüni erbet duýdy. Biz 4 çemalda düşläris. Diýip Saranyň uzaga çeken dymyşlygyndan kanagatlanma tapan Chloe habar berdi. Ol gyjagadyň gaharlaryna, aglaryna we özüne köp oňaýsyzlyklar döredenine garaşýardy. Eger şeýle etmeklik bu zatlary ütgödüp bolsa, onda Saranyň şeýle etmegi mümkindi. Ol hiç haçan ejesinden beýle uzaga gidip görmändi. Ýöne Sara agynyň hiç taýda ütgötmejekdigini düşünýärdi. Alex Stafford gaýdyp gelýärdi. Şonuň üçin ol gowsy gitmelidi. Ol ümsim hem bir ýere seredip otyrdy. Olaryň iýmiti hem otoglary gowy, diýip Chloe gurruny dowam etdirdi. Biz deňze diýseň ýakynda bolarys. Seniň ýeke özüň ýozadyk bilen kert gaýa çenli barıp bilersiň. Barıp tolkunlaryň gaýalara uruluşyny görersiň. Olaryň ses edişleri saňa yarar. Şor suwly okeanyň ýysyny bolsa, hiç zat bilen deňär ýaly däl. Sara özleriniň öýü we bagdaky güller ýaraýardy. Ol teläriň astynda ejesi bilen bile oturmany gowy görýärdi. Yalamaç aýaklarynyň çeşmedäki suwy çaýkaýşyny gowy görýärdi. Göz ýaşyny saklamaga çalyşyp oturuşyny ol ýene-de äpişgeden seretdi. Ýetiş ýokly onuň gözlerini gamaşdyrdy. Çägäniň tozany bolsa bokurdagyna girdi. Sagat ören hayal ýöreýärdi. Toýnaklaryň dükürdisinden ýaňa kelle sagyrypdy.
ol ýadady. Özüm gaty erbet ýadady. Şonuň üçin gözleri öz-özünden ýumulup başlady. Ýöne her gezek ol uqa gidende ekipaj gapdala gyşarýady. Ýa-da siltinýärdi. Şeýdibem ol oýunýardy. Ýolda geçen wagtyň dowamında arabaçy atlar çalışmak we kiçiräk rejeleme işini geçirmek üçin saklandy. Chloe Sarany hajatxana alyp gitdi. Gyýjagat hajatxanadan daşaryk çykanda hiç ýerde Chloe görünmeýärdi. Şonda ol Chloe'nyň adyny tutup ekipaja tarap ulgady. Soň at ýatagyna bakkan ulgady. "Beset sesini, ey Taňrym, bu ulgawlar nereden peýda boldy?" diýip Chloe duýdansyz Saranyň ýanynda peýda boldy-da pişirdady. "Sen şu wagtjyk kellesi çapylan towaga meňdeýärsiň. Şeýle gülkünçil goýarsyň we gyýgyrýarsyň. Sen nerede boldun?" diýip Sara gaharly sorady. Ýangagyndan bolsa göz ýaşlary akdy. "Ejem biziň hemişe bile bolmalydygymyzy aýtdy." Chloe'nyň gaşlary ýaňsylyk gyşardy. "Wah, bagyşlaberiň hanym. Men sizden ruhsat soraman, bir bulgur çakyr içmäge edipdirin." Ol Saranyň elini garbap aldy-da onu duralganyň öýjagadyna alyp gitdi. Duralga gödekçiniň aýaly gapynyň agzynda ellerini süpürip durdy. "Nähili eýjejik kiçijik gyýjagaz?" diýip ol Sara ýylgyryp seretdi. "Owa dönjam, sen ajykdyňmy? Birje tarelka etli çorba ýemäge seniň wagtyň barmy?" Beýle ýokary üns berilende utanan Sara gözlerini ulaltdy. "Ýok, sag bolun hanym. Özüm ören terbiýelji" diýip aýal sözüniň üstüne ýetirdi. "Ýöre Sara" diýip Chloe onu çalaja itekledi. Gyýjagaty stoluň başynda oturtdy-da aýal onuň arkasyna mylaýymlyk bilen kakdy. "Süňçegazlaryňa birazajyk etjagaz goşmaklyk saňa artykmaçlyk etmezdi. Meniň çorbamdan dadyk gör. Bu ýolda meni iň gowy aşpet hasaplaýarlar." Chloe oturdy-da ýene-de bulgura ýapyşdy. "Ýolumyzy dowam etdirmezmizden öňürti. Saňa birazajyk naharlanmak gerek. Men aç däl. Seniň iýesin gelýäniň ýa gelmeýäniň maňa tapawdy ýok" diýip Chloe ýuwaşadan gürledi. "Sen meniň aýdanma edersiň. Arabaçy biziň bu ýerde ýene ýarym saat durjakdygymyzy, ondan soň kenar ýakasyna çenli 3 ýa-da 4 saat ýörejekdigimizi aýtdy. Ajygan wagtynda etjek arzyňy diňlemegi men asla islämok. Kenar ýakasyna barýançak, bu seniň nahar ýemeklige bolan soňky mümkinçiligiňdir." Sara ağlamazlyga çalyşyp Chloe'ye seretdi. Chloe-de göni onuň ýüzüne seredip, elini uzadyp, taşaksyzlyk bilen Saranyň ýangagyna kakdy. "Sara, birazajyk naharlan" diýip ol Sara garap gürledi. Sara oňa gulak asdy-da çemçäni alyp naharyp başlady. Ejesi bu gedelenji ýörüýte Sara üçin gurnadygyny aýdypdy. Ýöne Chloe özüni edil Sara oňa päsel berýän ýaly alyp barýardy. Ejesiniň Sarany dynmak üçin kenar ýakasyna iýberendigine hiç hil şübhe ýokdy. Olar ýene ýola düşenlerinde Sara ören ümsümje oturdy. Ol dyýlarynyň üstünde özüniň kiçijik eljagazlaryny goýup, äpişkäniň öňünde ýerleşdi. Onuň dymmasyna minnetdar bolan Chloe tizara uklady. Bir näçe wagt geçenden soň gözüni açanda ol Sara ýylgyryp seretdi. "Deňziň ýysyny duýýarmyň?" diýip Chloe sorady. Sara bolsa Chloe uklan wagtynda ýaly ýagdaýda oturup şol äpişkeden seredýärdi. Ýöne ol özüniň hapa ýüzünde asla saklap bilmedik göz ýaşlarynyň, meli ýyzlarynyň anyk görünüp duranyny bilýärdi. Chloe gyýjagaza gaýgy bilen seretdi-de, soňam öz äpişgesine tarap öwürdi. Gün batandan soň tizara olar mehmanhana barıp ýetdiler. Arabaçy özleriniň goşlaryny çözüp berýänçe Sara Chloe'nyň elinden berk ýapyşyp durdy. Ol haýsydyr bir ajdarhanyň aryldysyna meňdeş gaty goýuşdy. "Bu näme Chloe?" diýip Sara gorkup sorady. "Deňiz daşlary barıp urulýar. Gaty gowy gerek." Sara bu özüniň şu wagtda çenli eşden iň gorkunç sesidir diýip pikir etdi. Yel edil täzeje gan agtarýan ýabany haýwan ýaly agaçlaryň arasynda uwlady. Mehmanhana ýerinde ol erkek kişiniň gaty gülki sesini hem gyýkylyklaryny eşitip ýyza serpildi-de
Ondan aňryk ýöremäge gorkdy. Sere sap bol, hem ünslice bol, diýip Chloe onu içeri itekläp gürledi. Hem de öz sumkaň al, menim özümkini aljak. Sara öz sumkasyny aldy da Chloe'nyň ýzynyň galman ýöredi. Chloe otaga seredip ýylgyrdy. Gyýjagat onuň gözleriniň bakyp duran tarapyna seredende, baryň sütüniň ýanynda bir erkek kişiniň muskully deňizçi bilen urşup duranyny gördi. Olaryň ýanynda oturan daýaw adam urşup duran adamlara tarap egildi de bir zat diýip olaryň birine Chloe tarapy görkezip kellesini atdy. Erkek kişi öwrülen madyny deňizçi bolsa ýüze çykan artykmaçlykdan peýdalanyp ýeňişli gyýkylyk bilen onuň ellerini sütüne berk gysdy. Ýeňleniň aýagy üstüne galyp güýjünde baryny edägede deňizçiniň sağ gözüne urup onu duran ýerinde huşundan gidirenini Sara gorku bilen synlap durdy. Chloe heziledik güldi. Ol özüniň çeşip duran ýopgasynyň aňyrsynda gizlenip duran Saranyň diýüne undana meňzeýärdi. Şol erkek adam beýlekleriň gaty gyýkylyklary astynda Chloe'nyň ýanyna gelip onu sesli posa bilen syýlaglan wagtynda Sara gorkudan ýaňa iňildedi. Ol adam Sara serden wagtynda Saranyň huşy başyndan uçup tas özünden gidipdi. Erkek kişi gaşlaryny galdyryp, "Al kakmyş, sen haýsydyr bir görmege ýigit bilen bulaşana meňzeýärsiň" diýdi. Chloe ahir soňa onuň näme hakda gürrüň edýändigini düşündi. "Hä, sen bu arada keniňe?" "Ýokla Merik, ol meniňki däl. Bu meniň öýünde işleýän aýalymyň gyzy. Ol bu ýerde seniň bilen näme işleýär?" "Bu ödün hem gaýgyly waka. Men onu gaty bir ýatlap durasym gelenok." Ol adam başyna atdy da Chloe'nyň ýaňagyna çalaja tarpyldatdy. "Owa durmuşy saňa ýaradymy?" diýip ol ýylgyrdy. Ýöne ol ýylgyryş Sara mylaýym ýa-da ýakymly bolup görünmedi. Chloe başnatdy. "Men ol ýerde öz garaşan zatlarymyň hemmesini tapdym." Ol gülüp Chloe'nyň sumkasyny alyp durşyny, "Hut şonuň üçin hem ýene biziň ýanymyza geldiňmi?" diýdi de Saranyň sumkasyny aljak bolanda Sara şu şeytanyň özüdür öýdüp gorkan wagtynda gaty ses bilen güldi. Sara entek şol wagtda çenli muňa meňzeş adam görmändi. Merik ullukan äpet, gara tüýli, ýüz gözüne saqqal basyp ýatan adamdy. Ol Sara ejesiniň görüňmeren erteklerindäki garakçylary onuň ýadyna salýardy. Onuň gaty, şaňly sesi bardy. Ol Chloe sereden wagtynda onu iýäjek ýalak bolup görünýärdi. Chloe bolsa hiç zat aňmadyk ýaly bolýardy. Chloe Sara ünten bermän otoň beýlek künjegine gitdi. Sara hem iki galmakdan gorkup onuň iýzi bilen gitdi. Otogdaklaryň bary oňa teretdi. "Ey, Stomp! Hany biziň Chloe'mda bir bulgur çakyrygy?" diýip Merik Chloe ýaňsyly teredip, gözlerini gypyp salam beren çal taşly barmyna ýüzden talap etdi. Merik Saranyň beline tutup götürdü de onu baryň sütünde oturdup, "Bu solgun ýüzli jüjejige de garlan çakyrygy" diýdi. Soň ol Saranyň mahmal ýeňsizini sypalap, "Seniň ejeň baý aýal bolmaly" diýdi. "Ýok, onuň kakasy baý. Özem maşgalaly" diýip Chloe habar berdi. "Wah, görsene, ine gep nämedeken? Men sen awraýly maşgalada işleýärmikäň öýdýärdim. Bu gowy iş. Maňa hiç kimem gyýa göz bilen seretmäge edip bilmeýär. Öz ýagdaýyny gowlaşdyrma kararyna gelmezinden öňürti. Seniň 5 ýyllap piwa satylýan ýerde işläniň olar bilýärmi? Men gapdaldan eden gazançlarym hakda gürrüň edemok" diýip Merik Chloe'nyň buduna elini goýdy. Chloe Sara tarap gözüne alardyp Merik'iň elini alyp taşlady. "Mey bilýär. Ol adamlara ýokardan aşaklygyny garaýanlardan däl. Ol maňa ýaraýar. Bu jaga sıçanjyk oňa azajygam bolsa meňdeşmi?" Edil öz nusgasy. Merik Saranyň äňiniň astynda sypap goýberdi. Ýaňagyna çalajak kakdy. Gözleri edil fiýalka kimin mawy, saçlary bolsa edil periştäniňki kimin. Eger ejeň saňa meňzeş bolsa, onda ol ajaýyp gözel zenan bolmaly. Men onuň bilen duşuşmak isleýärin. Chloe edil çekilen projen kimin bolup dartgynlaşdy. Şonuň üçin hem
Sara ol gaharlanýandyr öýtdi. Ol Mary'giň onu öz gününe goýmagyny isledi. Emma Mary onuň ýanagyndan sypamasyny dowam etdirdi. Sara bu eýmenç sakkally adamdan gaçyp, mümkin boldugyça uzakda gizlenmek hem onuň gara gözlerini we sırtarşyny görmezlik isledi. Onu gününe goý, Mary, ol seniň pıryldagyň sızam gorkup otyr. Ol ejesinden birinji gezek uzakda bolup görýär. Ol hakyrdak güldi. Ol gorkudan ýaňa ölmäge de taýýar bolana meňdeýär. Ey, körpeji. Men beýle bir gorkunç adam däl. İç diýip Mary Saranyň gaharlan çakyran bir bulguryny uzatdy. Bu şu wagt saňa gerek zatdyr. Bary ýogy bir awurçyk işleň, sen asla gorkmarsyň. Saranyň çakyry dadyp, ýüzüni gyşardanyny görende, ol ýene-de gaty güldi. Ol näme, mundan gowsuny öwrenşenmi? Ol hiç zadyda endigeden ok. Endi Sara Chloe'nyň gaharlanýanyna şüphelenmedi. Mary'giň Sara beýle üns bermegi oňa gaty bir ýarap durmady. Chloe Sara gaharly seredip, beýle gorkak bolmazlar. Ol we ýene-de käbirleri barp ýatan lakkadyr diýdi. Gaty gülki sesi ýanglandy. Hemmeler şol sanda garry stopman. Mary'ňam özüm güldüler. Sara ılgap çykyp, bu gaty seslerden, gülkülerden we özüne seredýän gözlerden gaçyp gitmek isledi. Ol diňe Chloe özüne ýere düşmäge we bile gidip stoluň başynda oturanlarynda ýeňillik bilen dem aldy. Mary'giň özleriniň ýylanan gelýäni görende ol bir näme hayran galdy. Mary oturguçy bir tarapa süýşürip olaryň ýanynda oturdy. Ol bir bulgury gutaran wadyna ýene birini buyurdy. Ol degişdi. Chloe bolsa onuň degişmelerine gülmesini bes etdirmedi. Ol stoluň aşagyna elini sokdy. Chloe hem onu özünden itekledi. Ýöne Chloe ýylgyryp gitdigiçe köp gürledi. Onuň sesi ören şadyýan çykdy. Sözleri edil bir akymda utguşan ýalydy. Daşarda ýağış ýagdy welin, agaçlaryň şahalary aynalara uruldy. Sara ören ýadapdy. Gawaklaram şeýle bir agyrlaşypdy weli. Häzir gözleri ýumyljak. Sara da muňa hiç gele alaj edip bilmejek ýaly göründi. Mary nowatak şeraply bulguryny götürdi-de, sıçanjyk eýýäm ýüzüp gidip barýar. Chloe Saranyň kellesine çalaja elini degirip, elini stoluň üstünde goýdy, birazajyk ukla diýdi. Sara tiýdirek otağa gitmek isläp tawyn boldy. Emma Chloe görnüşine görä giderli däldi. Bolup duran zatlaryň hemmesi onuň göwüne ýaraýan ýalydy. Ol Mary'ge seredip bir geňsi ýylgyryş bilen ýylgyrýardy. Sen näçin onu ýanyň bilen alyp geldiň? Diýip Mary ýoşa sorady. Sara gözlerini ýumyp uklan kişi boldy. Sebäbi ejesi onuň gadyrdan kakasy bilen duşuşýar. Şonuň üçin hem olaryň ikisi de onu görmek islemediler. Diýende Chloe'nyň sesi bir hili guraksy çykdy. Meni günüme goýsana. Sen isläň okmy? Diýip Mary gaty güldi. Sen biziň ýanymyza şonuň üçin gaýdyp geldiň ahyry. Ol ýerdäki o oglanlar nähili? Hiç hili. Biri ýzyma düşüp özüne durmuşa çykmaga arjak bolup ýör. Ýör, ýokary galaly. Munyň gurrüňne deli. Men muny näme deýin? Men onu meniň boýnumdan asanda gaty gaharym geldi. Saranyň gözüne ýaş aýlandy. Bokurdogy doldy. Dogurdanam ol hiç kime gerek dälmi-ka? Meniň pikirimçe bu gowja körpejäni ýerleşdirmek aňsat. Kimdir biri onuň aladasyny edip bilerle. Men bu hakda meýe aýtdym. Ýöne ol ýok diýdi. Ol maňa ynanýar. Oýnaşy giden wagtynda onuň ýeketäk güýmejesi çaga bolýar. Ol gül östirmekden we bezenmekden başga zat edip bilen oga. Meniň göwülme bolmasa ol saňa ýaraýan ýaldyla. Umumana ol maňa ýaraýar. Ýöne her gezek onuň aly hezretleri duýdansyz gaýdyp gelende maňa nämenin ýetkendigini bilhany. Hemme ýerde biriniň çagasyny süýläp ýörmeklik ýüregiňe düşüp başlaýar. Mary kikir dedi. Onda näme? Näme üçin? Biz onu kert gaýadan itik goýbersek nädýär? Belki onuň ejesi bilen kakasy bize minnetdar olarlar. Belki saňa sowgadan bererler. Saranyň ýüregi gaty gürsildi. Bu gülkünç däl Mary diýende Chloe gaharly göründi. Gel,
Gowsy onu oýaraldy, kravatda ýatyraly. Onuň bugüne agyr gün boldy, diýip Chloe çalaja yrylady welin Sara da derrew kellesini galdyryp ýeňillik bilen dem aldy. Chloe onuň elinden tutdy. "Ýür, biz häzir ýatýarys. Jenap Mary'ga sag boldy." Mary sırtardy. "Hanymlar, tizara siziň bilen ýokarda duşýarys." Chloe özüniň öňkü otagynyň gapysyny açan wadyny bir ýerden Mary peýda bolup onuň gapysyny ýapmaga ýol bermedi. Olaryň iýdi bilen içerik girdi. Sara howsala bilen Chloe seretdi. "Edýäniň näme?" diýip Chloe Mary'ge garap gaharlyp şırdady. "Sen bu ýerde meniň bilen bolup bilmersiň. Ol hökman ejesini aýdyr. Menem işimi ýitirerin. Men munyň aladasyny ederin." diýip Mary egildi-de Saranyň ýaňajygynyň çalaja çümükläp, "Bu otagda meniň Chloe bilen bolanym hakda ýekeje agyr söz aýtmagy synaşyp gör. Şonda men seniň kiçijik gülüne dilim keserin. Düşündiňmi?" diýdi. Sara eşden zatlaryň hemmesine ynandy. Şonuň üçin oňa jogap hökmünde diňe başlatyp bildi. Mary süýji ýylgyryş bilen ýylgyrdy. Sarany goýberdi. Ol bir burça okturylyp gitdi-de sandyrama hem ýürek bulanmasyny diýip krawatyň üstüne çykdy. "Ine, gördüňmi? Bize alada derýaly zat galmady. Ol biz hakda hiç kime bir agzam zat aýtmaz." diýip Mary şatlykly güldü. Chloe gözlerini giňden açyp oňa ýitiseretdi. Ol ören gaýgyly, gaharly göründi. Şonuň üçin hem Sara ol Mary'den gitmäge haýyş eder umyd etdi. Bu ören zalymlyk boldy. Ol aslynda muny gözüne tutmady, eýjejigim. Ol degişdi. Onuň ýekeje sözüne de ynanma, diýdi. "Gyýjagaz, sen gowsy ynan, men asla degişmedim." diýip Mary Chloe'ň ýanyna çekip gujagyna gysdy. "Zalymlyk. Şu wagt meniň sen bilen bolmak isleýänimi bilibem. Men daşaryk çykarmak zalymlyk bolardy." Chloe onu itekledi. Ol ýene-de Chloe'ya dykyldy. Chloe da onuň gujagyndan typyp çykdy. Ýöne edilýän synalçyklaryň ýasamadygy Sara da düşünekledi. Chloe öz ýanyndaky munyň ýaly eýmen jadymy nädip çydam edip bilýärkä? "Chloe, men sen tanaýaryn ahyry." diýende Mary uludan ýylgyrdy. Onuň gözleri uçgan oklady. "Sen kenar ýakasyna çenli beýle uzak ýoly näme üçin sökdüň? Deňzi görmek üçinmi?" "Deňiz edilsende bolşýaly, meniňem ganymda." Mary gene de onu gujagyna asyp okşady. Chloe onuň elinden sypjak bolup göreşdi. Ýöne olany bir gysyp durdy. Ahyr soňy Chloe onuň gujagynda gowşuşandan soň Mary onu azyjyk goýberdi. "Seniň ganyňda nämedir bir zat barmy?" "Mary, gerek däl. Ol seredýär." "Seredende näme?" Mary onu ýene okşady. Olum garşylyk görkezdi. Sara gorkudan ýaňa buz ýal bolup oturdy. "Belki Mary olaryň ikisini öldürer?" "Ýok" diýip Chloe gaty ýygyrdy. "Ýok bolşy ýerden. Men edip biljek däl. Men çağa seretmeli." Mary güldü. "Seniň tawşyryklara beýle jogapkärçilikli garaýandyňy men bilmändirin." diýip Mary Chloe'ny goýberdi. Ýöne munyň Chloe juda bir yaramandygyny Sara gördü. Ol ağlaýjak ýaly bolup göründi. Mary ýylgyryp Sara tarapy urildi. "Ýör sıçanjyk. Mary, sen näme edýärsiň?" diýip Chloe talap edijilikli sorady. Sara bolsa bu wagt ondan daşragy süýşmäge çalyşdy. Onu gapynyň aňyrsynda goýjak. Azadyk koridorda oturmaklyk oňa delil edip durmaz. Garşy durjak bolup oturma. Men seni gaty gowtanaýaryn. Mundan başga da ol ýanjagazyňda, gapynyň aňyrsynda bolar. Oňa hiç kim degmez. Mary krawatlaryň birinden ýorgan bilen ýastagy alyp Sara elini galgatdy. "Meni öz ýanyňa barmaga mejbur etme." Sara gulak asmazlyk etmäge edip bilmedi. Ol Mary'ň garaňky koridora ýorgan bilen ýastagy süýräp çykyşyna seredip onuň ýygyna düşdi. Mary'ň ulakan kölegesi garaňkynyň içinde galgatdy, burçda gizlendi. Sara giňden açylan we gorkudan dogly gözleri bilen Mary'ge seretdi. "Şu ýerde gymyldaman otur. Eger gulak asmasaň, men seni deňde taşlarynda kraplara iýmederin. Düşündiňmi?" Saranyň agzy gowrady. Ol ýekeje agzam gürläp bilmedi. Şonuň üçin diňe başlatdy. "Mary,
Men bu ýerde onuň ýeki gözüni galdyryp biljek däl. Men alaka gördüm. Ol entek juda kiçi. Şonuň üçin oňa alaka degmez. Ol bu ýerde arkaýyn bolup biler. Bu ýer oňa yarar. Diýip ol gyýjagadyň ýangyna çalaja pitikledi. Şeýle dälmi? Chloe sen çagyrýança şu ýerde otur. Ol seni alyp gitmek üçin gelýänçe sen şu ýerden gidäými? Bu bolýar janap. Diýip Sara soňky güýji bilen zordan ýepledi. Sözler onuň bogazyna dykyldy. Görýärsiňmi? Diýip ol göneldi-de Chloe seretdi. Soňam onu ýzyny otoň içine itekledi. Bir pyrsat geçenden soň olaryň ýzynyň gapyda ýapyldy. Sara Mary'ň sesini we Chloe'nyň kikirdesini eşitdi. Soň onuň gulagyna başga sesler gelip başlady. Ol bu seslerden gaty gorkdy. Ol gaçyp gitmek istedi. Emma eger gidäýse, onda kraplara iýmetjekdigi barada wadasyny ýatlady. Ol gorkup oturuşyna yorgony kellesine ýapdy. Aýasy bilen gulaklaryny dykdy. Bolan öwsümlik Sarany hemme tarapdan gysdy. Şonuň üçin dartgynlylyk hassa artdy. Yorgonyň aşagyndan jyklap ýatyşyna Sara garaňky koridora gözlerini aýlady. Göwnüne bolmasa tüm garaňkylykdan özüne kimdir biriniň gözleri seredýän ýaly boldy. Birden alaka gaýdyp geläýse näme? Onuň ýüregi edil ullakan deprek kimen gürsüldedi. Bütün endamy sandyrady. Ol çalaja şygyrdy eşitdi. Öňküsinden de ýygyryldy. Ol ýerde bir zat gidilen oturandyrýdyp garaňkylyga seretdi. Kapy açyldy welin ol duýdansızlykdan ýaňa böküp düşdi. Merik koridora çykdy. Sara Merik özüni görmesin diýen umyt bilen diwara gysyldy. Merik onuň deňinden geçip gitdi. Ol eýýäm Saranyň bardygyny ýatdan çykarypdy. Hatta Sara tarap seretmänim basgançaga tarap gitdi. Chloe häzir çykyp Sarany çagyrar. Ol Sarany garaňky hem sowuk koridordan alyp gider. Minutlar geçdi. Soňam sagatlar geçdi. Chloe çykmady. Sara yorgana dolanyp we diwara gytylyp oturuşyna edil Alex gelen gününde ejesine garaşy ýaly garaşmagyny dowam etdirdi. Ertiriň ilkinji şohlary bilen bilelikde Chloe ýiti kelle agyrsy bilen oýandy. Akşam juda köp şerap içene meňzeýär. Şonuň üçin dili de zordan aýlanýar. Ol elini uzadanda eli boş hem sowuk kravata degdi. Şonda ol Mary'ň gidene düşündi. Bu onuň edäjek zadydy. Açygyny aýtsaň, şu wagt munyň Chloe üçin tapawdam ýokdy. Bu gije bolup geçen wagtlardan soň Mary Chloe'ny söýmeýändigini aýdyp bilmez. Chloe kofe isledi. Ol ýerinden turup derrew ýugundy-da geyindi. Ol gapyny açan wagtynda sowuk koridorda ýygyrlyp ýatan çagany gördi. Gyýjagadyň mawy gözleri ýaldyrap durdy. Wah diýen ses Chloe'nyň agzyndan zordan eşdildi. Ol özüniň borçlaryny diýgünden ýatdan çykardy. Gorku bilen günah duýgusy onuň üstünden birden iňipdi. Eger meý öz gyýjagadynyň bu garaňky hem öl koridorda ýatanyny biläýse näme? Ol Sarany götürüp içeri alyp girdi. Onuň kiçijik eljagazlary buguz ýalydy. Tutuş bedende sowuk sebäpli appak bolupdy. Ejeňe aýdaýmy? Eger meni işden kowsalar, onda bu diňe seniň günahyň bolar, diýip Chloe galaýjak bolup aýtdy. Chloe öz ýagdaýynyň näme derejede howpludygy sebäpli gaharlandy. Indi onuň ýagdaýy bu çaganyň dymmagyna baglydy. Sen näme üçin gije otaga girmediň? Merik giden wagtynda sana öýe girmeň bolýandygyny aýdyp dahyry. Ýok, aýtmady. Ol sen men çagyrýançaň meniň bu ýerden gitmeli däldigimi aýtdy. Diýip Sara ýoşadan pişirdap aglamaga başlady. Aldymı? Onuň aýdanyny men eşitdim. Beýle zatlar bolmady. Sara gahardan hem gorkudan ýaňa öňküsinden de güýçli aglady. Chloe, meni bagyşla. Meni bagyşla. Bagyşla, haýyş edýärin. Mary'ge aýtma. Ol kraplara iýmit eder. Ýa-da gaýadan taşlardy gorkýaryn. Ol söz berdi ahyry. Göz ýaşlardan ýaňa gyýjagadyň gözleri gadardy. Bolýarla, beset. Aglamagy goý. Diýip Chloe gynanç bilen aýtdy.
Soňam birazajyk köşeşip, "Agy bary bir kömek etmeýär. Aýtsana, agy seniň ejeňe haçan hem bolsa bir wagt kömek edipdimi?" diýdi. Soň wyjdanyň horlamasyny duýup, Sarany eline aldy-da bagyryna bassy. "Biz hiç kime aýtmarys. Biziň ikimizin syrymyz bolar. Meri gaýdyp gelmedi. Huloýada indiki akşamam gaty köp şerap içdi." Ol Sarany düşeginde ýatyryp, Meriň soňrak gelerine umyt baglap bara düşdi. Ol gelmedi. Huloýa özüni asla hiç bir zat bir rahat etmeýän ýaly görnüşe girip, başgalar bilen gownaşyp, ýene birazajyk oturdy. Soň bolsa eline bir çeşe şerap alyp otagyna geldi. Sara oýanyp gözlerini uldan açdy-da düşeginde oturdy. Huloýa gürleşmek isleýärdi. Ol içiniň ýangyny pürkmek isleýärdi. Ol özüni ýene-de ejir çekmäge mejbur eden üçin Meriýe ýigrendi. Ol özüni ýaralamaga Meriýe diýsen ýol beripdi. Haçan ol Meriýe ýok diýmeli öwrenerkä? Ol näme üçin gaýdyp geldi? Ol näme boljagyny bilýärdi ahyry. Hemişe de şeýle bolýardy. "Körpeje, men seniň bilen Rebbin hakykatyny paýlaşýaryn. Ünslice diňle" diýip Huloýa owurdyny şerapdan doldurup ýutdy-da göz ýaşynam saklady. Soňam bar toplanan kinesini we gakaryny azatlyga goýberdi. "Erkeklere gerek zat bu seni ulanmakdyr. Sen olaryň öňünde ýüregiň açaňda, olar onu para edýärler" diýip içinde kup bolandan soň ol çüýşeden ýene-de bir owurt içdi-de çalaja eşitdirip sözüniň üstünde doldurup şeýle diýdi. "Hiç adam olaryň perwaýyna däldir. Sen öz kakajyňa seret. Ol seniň ejeň hakda pikir edýärmi?" "Ýok." Sara ýorgana sümüp gulaklaryny dykmaga çalyşdy. "Kiçijik şahyda açyk hakykaty islemeýäne meňdeýärmi? Bu erwet, örän erwet" diýdi-de Huloýa atlyp ýerinden turagada Saranyň krawatynyň ýanyna bardy-da ondan ýorgany siltip aldy. Sara süýşip gitmäge synaşanda bolsa, Huloýa onuň aýaklaryndan tutup özüne tarap süýredi. "Otur we meni diňle." Ol çağany garwap alyp güýji bilen silterdi. Sara ýüzüni tutup, ýüzüni elleri bilen ýapdy. "Maňa seret" diýip Huloýa Sara gulak asýança mewjaldy. Sara gorkudan ýaňa ulalan gözleri bilen bu aýaly seretdi. Ol bar bedeni bilen titredi. Huloýa ýapyşmasyny gowşatdy. "Ejeň menden seniň aladaň etmegimi sorady." "Hawa, men aladaň ederin. Men seniň bilen Hudaýyň hakykatlaryny paýlaşjak. Diňle we öwren" diýip Huloýa Sarany goýberdi. Sara da gymyldaman ýuwaşy oturup diňledi. Huloýa gahar bilen Sara seredip duruşyna äpişgäniň öňündäki kursaga baryp oturdy-da şerapdan bir owurtlady. Soň elini Sara sandramaz ýaly edip tutmaga çalyşyp barmagyny oňa görkezdi. "Seniň ajaýyp kakaň hiç kimi? Hemmeden de beter seni, perwaýyny da alanok. Seniň ejeň ondyňe özüne berip biläjek zat üçin gyzyklandyrýar. Ejeňem oňa hemme zatyny berýär. Kakaň öz islan wagtynda gelýär, ejeňi ulanýar we özüniň ajaýyp atyna atlanyp aristokrat aýalynyň gowy terweli çağalarynyň ýanyna gidýär. Seniň ejeň näme? Ol bolsa onuň öz ýanyna endiki gede gaýdyp gelenine garaşyp oturýar." Huloýa edil diýwar özüni gorap biljek ýaly Saranyň gitdigiçe diýwara bir gysylşyny synlap durdy. Aýaly hiç zalim hem sowuk faktlardan gorap bilmez. Huloýa gaýgy bilen ýylgyrdy-da kellesini ıralady. "Ejeň şeýle ejejik hem akmajyk. Ol oňa garaşýar. Şonuň üçin ol gaýdyp gelende onuň aýagyndan oňşamaga taýýar bolýar. Sen bilýärsiňmi ol näme üçin beýle seýrek gelýär? Sen zerarly. Ol öz perzendini görmek islemeýär. Ejeň bolsa aglap, ondan galmagyny ýalwaryp soraýar. Emma agy ejeňe hiç bolmanda ýekejegedek peýda etdimi? Ýerde işte kakaň ejeňden ýadap, öz durmuşyndan onu gerek bolmajak zibil kimi zyňyp goýberer. Seni de onuň bilen birlikde zyňar. Sen muňa anyk garaşyp bilersiň." Sara gaty ses bilen aglady. Huloýa da
Onun yanına barıp egildi-de göz ýaşlaryny süpürdi. Hasrat çekýärdi. Bu dünýäde hemmeler biri-birini perwaýyna alanok diýip Chloe sözüni dowam etdirdi. Ol hasrat çekýärdi. Sekund saýyn gaýgy sartýardy. Özümde gowy bolar ýaly. Biziň hemmämizem haýsy hem bolsa bir ýol bilen biri-birimizi ulanýarys. Ýa-da erwet bolar ýaly. Ýa-da asla hiç hili bolmaz ýaly. Käbirleri muny hasy gowy başarýar. Mysal üçin, Merik ýa-da seniň baý kakyň. Galanlary eline iýlen zatlar garwap alýarlar. Chloe'nyň pikirleri bulaşyp başlady. Ol gürlemegini bes etmedi. Ýöne onuň gabaklary tizary, şeýle bir agyrlaşdy welin, ol hatda gözlerine açyp bilmedi. Kursa gowja ornaşyp, ol kellesini gursagnaydy. Oňa gerek bolan zadyň bary bu bir näçe minutluk ukudy. Başga zat gerek däldi. Ol biraz uklar welin, hemme adam gowy bolar. Sara kursida oňoýly ýerleşip, ahir soňunda uklaýança nämedir bir zat samyrdamasyn dowam etdiren Chloe seredip oturdy. Ol hor çekip uklady. Çalaja açyk duran ağzynyň bir burçundan ýuwaşadan hyllyk akdy. Sara sandyrap hem Chloe'nyň mamladygyny ýa däldigini düşünmäge synaşyp, üstü düýrlenen krawaty şol oturşyna oturdy. Eger ejesi Saranyň aladasyny edýän bolsa, onda onuň ýek gözüni beýle uzak ýere goýbererdimi? Hudaýyň hakykatlary näme-ke? Ertesi ýerden olar gitdiler. Sara deňzi gözüniň gytagy bilen görmedi. Olar öýüne gelenlerinde Saranyň ejesi özüni edil hemme zat ýer ýaly alyp barmaga çalyşdy. Emma Sara nähildir bir eýmenç, hem düzedip bolmajak bir zadyň bolandygyny çaklaýardy. Jaýyň öňünde köp sanly gaplar ýatyrdy. Ejesi bolsa zatlaryny ýyňnaýardy. Biz seniň mamaň bilen babaňlara myhmançylyga edýäris, diýip ejesi şahlykly gürledi. Emma gözleri umysyz görünýärdi. Olar seni ýekejek edegem görmediler ahyry. Soň ol Chloe'ny ören göresiniň gelenini oňa aýtdy. Chloe hem ondan gaýgylanmazlygy haýyş etdi. Chloe bop et tatyjy bilen ahyr durmuş gurmak kararyna gelipdi. Saranyň ejesi olaryň hemme zadynyň gowy boljagyny we bagtly boljaklaryna umyt baglaýandyklaryny aýtdy. Mundan soň Chloe gitdi. Sara giýjäniň içinde oýandy. Ejesi krawatda ýokdy. Ýöne Sara onuň sesini eşitdi. Ol ejesiniň sesi gelýän tarapa ýörendi. Myhman otaga bardy. Epişge açykdy. Şonuň üçin ol daşary seretdi. Ejesi giýjäniň içinde ol ýerde näme edýärkä? Aýyň şöhlesi baga ýakty berip durdy. Şonuň üçin Sara ol ýerdäki ejesini derrew gördü. Ol ak köýnekli, gül şahalaryň üstüne egilip durdy. Ol gülleri goparýardy. Müňürep hem gazaply bir zatlar diýip durşyna, ösümlikleriň baldaklaryny ýyzly-ýyzna ýolup, olary dürli tarapadan ýardy. Ol bıçagyny göterip aýak üstüne galdy-da beýlek şahalaryň ýanyna bardy. Özüniň gowy görýän bägülleriniň ýanyna baryp, ýene-de dyýza çöküp oturdy-da, olar hem ýyzly-ýyzna kesip başlady. Şeýdip hemmesini kesdi. Işi gutarandan soň ejesi bükülip, ýumak kimin bolup, iki baka araň atyp korkuldady. Sara aşak oturup, elleri bilen kellesini yapdy-da, garaňkyda gizlendi. Ertesi olar uzak günni ýolda geçirdiler. Giýje bolsa, kiçiräjik mehmanhananyň otagynda ýatdylar. Ejesi hiç sat gürlemedi diýen ýalydy. Sara hem diňe öz gurjagyny berkasyp otyrdy. Otagda ýekejek krawat bardy. Şol sebäpdenim Sara ejesine gysylyp ýatmaly boldy. Ol muňa ören şat boldy. Ertir bilen oýanan wagty Sara ejesiniň tesbini sanap, doga okap oturanyny gördi. Sara ejesiniň ýyzyny üzmän, gaýtalaýan sözleriniň ýekejesine hem düşünmese-de gulak asyp oturdy. Meni bagyşla, Rep İsa. Hemme zada meniň özüm günäkär. Meniň günäm. Olar ertesi günüde ýolda geçirip, ahir soň şähere barıp ýetdiler. Saranyň ejesi gözlerini bir ýere dikip otyrdy. Ýüzi de ak eski kimindi. Ol Saranyň saçyny darady.
Egnindäki eşiklerine serenjam berdi we kellesindäki şlyapasyny düzeltdi. Soň onuň elinden tutup ýol bilen gitdi. Olar ahyr soňunda agaç bary oturdylyp çykylan köçä barýançalar uzak wagtlap ýörediler. Ak hayadyň ýanyna baryp ýetenlerinde olar derwezäniň ýanynda saklandylar. Hudaýym, ýalbarýaryn. Olary meni bagyşlar ýalet. Ey Rebbim, ýalbarýaryn, diýip ejesi pişirdi. Sara jaýy seretdi. Ol uly jaý däldi. Ýöne özleriniň jaýyndan uluraqdy. Ýöne eýwan bilen äpişkäniň öňündäki güllü gapjagazlar hassa oňa ýarady. Kurjywaly tutular ondan aňarky görnüş ýapyp durdy. Gören zatlarynyň hemmesi oňa owudanja golup göründi. Olar gapynyň öňüne gelenlerinde ejesi uldan demen alyp gapyny kakdy. Gapynyň urlan sesine gysgarak boýly, çal taşly aýal çykdy. Onuň egninde owunjak gully setin köýnegi we öňlügi bardy. Ol ejesine boýdan başa seretdi. Onuň gözleri ýaşa doldy. Ol diňe, ey Taňrym diýip bildi. Men öýe gaýdyp geldim. Eje, maňa galmaňa ruhsat et. Munyň beýle aňsat däldigini sen bilýärsiň. Meniň başga gidere ýerim ýok, diýip Saranyň ejesi aýtdy. Aýal Sara seretdi. Munyň kimiň çagastygyny sorap oturmagam gerek däl. Ol ören owadanjy, diýip aýal gaýgyly ýylgyrdy. Ha, işe diýärin, eje. Aýal gapyny giňden açyp, olary içeri saldy. Olar hemme ýerine kitap goýulyp çykylan kiçiräjik otağa ýerdiler. Men seniň kakaň bilen gürleşýänçem, şu ýerde garaşyň, diýip aýal çykyp gitdi. Saranyň ejesi ellerini döwere getirip howsalaly aýlandy. Ol gözlerini ýumyp bir näçe sekundlap doňup galdy. Onuň dodaklary gymyldady. Aýal ýüzüne duwa edip gaýdyp geldi. Onuň ýüzündäki gasynlaryň üstüne ýene gasyn goşulan ýalydy. Onuň ýüzünden ýaş akypdy. Ýok, diýip ol gaýgyly habar berdi. Ýekeje söz, diňe ýok diýen söz. Saranyň ejesi gapa tarap ädim etdi. Emma aýal onu saklady. Onuň aýtjak zatlary seni has beter yaralar. Yaralar? Ey sen başga bir zat meni mundan beter yaralarmy eje? Men haýşe diýärin, gerek däl. Men ýalbararyn, dyýza çökerin. Men onuň mamla bolandygyny aýdaryn. Ol mamla bolupdyr. Mey gapa tarap ylgady. Men ölemok diýende onuň sesi ýanglanyp gitdi. Aýal onu saklajak boldy. Ol gapyny berk ýapyp onuň ýüzünden ylgap gitdi. Saranyň ýek közi galdy. Ol gelýän seslere kulak asyp oturdy. Bir näçe minutdan soň Saranyň ejesi gaýdyp geldi. Onuň ýüzi duwakdy. Ýöne göz ýaşlary eýýän gurapdy. Tur, mehribanym, biz gidýäris, diýip ol gürledi. Mey, diýip aýal söz gatdy. Ay mey, diýip ol ýakyn geldi-de onuň aýasyna bir zat goýdy. Bu meniň bar zadym. Saranyň ejesi ýeke sözem aýtmady. Goňşy otagdan gaharly hem talap ediji ses eşdildi. Maňa gitmek gerek diýip aýal gysagly gürledi. Saranyň ejesi başnatdy. Soň olar gapydan çykdylar. Ýaşyl alleýanyň aňyrsına baryp ýetende, mey aýasyny açdy-da ejesiniň özüne beren puluna seretdi. Ol ýaňsyly ýylgyrdy. Soň ýene-de Saranyň elinden tutdy. Şeýdip olar ýollaryny dowam etdirdiler. Göz ýaşlar onuň ýangagyndan sil bolup akdy. Saranyň ejesi rubinli hem merjenli ýüzüni satdy. Olar bu pulu myhmanhanada bir näçe wagtlap ýaşap bildiler. Tizara ol sağlı gapyrjagyndan satdy. Olar onuň puluna da arzan myhmanhanada goýja ýaşadylar. Pullary gutaranda ejesi Saradan hurustal gazy bermegini haýyş etdi. Onu satyn alan pulunu Saranyň ejesine New York portunyň golaýynda kulübe tapmak başardýança şuhely etrapçada garypça mebelli otaw kireyini alyp bildiler. Ahir soňy Sara deňzi görüp bildi. Suwuň içinde gaty köp zibiller ýüzüp ýördi. Ýöne hatda muňa garamazdan Sara deňzi gowurdy. Sara kä halatlarda kenarda oturýardy. Deňziň ysy singen howa hem de ýüküni düşürmek üçin porta giren gämiler oňa diýsen ýaraýardy.
Kenara gelip urulyan tolkunlaryň sesi, tepesinde uçup ýören çaýkyýallaryň sesleri oňa ýaraýardy. Portda dürli ýurtlardan gelen deňizçiler köpdi. Olaryň käbirleri Saranyň ejesiniň ýanyna myhmançylyga gelýärdiler. Şonuň ýaly günlerde olar Saradan gidip gedilen jetmegi haýyş edýärdiler. Deňizçiler hiç haçynam uzak wagtlap saklanmaýardylar. Käbirleri Saranyň ýaňagyna çalaja kakyp, ol biradrak ulanda geljekdiklerini aýdýardylar. Hatda olaryň biri Saranyň öz ejesinden de owadandygyny aýtdy. Ýöne Sara munyň ýalandygyny bilýärdi. Bu erkekleriň hemmesini ol gowurmaýardy. Onuň ejesi olar bilen gülüşýärdi we özüni edil olaryň gelenine begenýän ýaly alyp barýardy. Emma olar giderlerinde welin ol aglaýardy. Hemde äpişkäniň öňünde duran bulan mujal krawadyň üstünde uklap galýança çakyryçýardy. Sara 7 ýaşy dolanda Chloe'nyň özüne aýdan Hudaýyň hakykatlar hakda aýdan zatlaryň üstünde pikirlendi. Belki ol käbir zatlarda mamla bolandyr. Bir gezek olara rop daýy geldi. Olar bile ýaşap başladylar. Hemme zat ýerbe-ýer ýaly bolup başlady. Saranyň ejesiniň ýanyna başga erkekleriň gelmesi kesildi diýen ýalydy. Olar diňe rop daýynyň jügüsünde teňne sesleri eşdilmedik wagtynda gelýärdiler. Ol ören uly hem akmak adamdy. Saranyň ejesi oňa söýgü bilen garaýardy. Olar äpişkäniň öňündäki şol düşekde bile ýatýardylar. Sara bolsa ýerden düşek ýatýardylar. Ol juda bir düşünjeli adam däl. Ýöne onuň mehrem ýüregi bar. Şonuň üçin ol biziň aladamdy etmäge çalyşýar. Häzir ören agyr döwür. Şol sebäpli de ol kä wagt hiç sat gazanyp bilmeýär. Oňa meniň kömegim gerek diýip bir gezek ejesi Sara aýtdy. Onuň gapynyň agzynda ýöne bir oturup çakyr içip aýallar hakda aýdym-aýdyp oturýan günlerem bolýardy. Ýagşyly günlerde bolsa rop goňşy garwançyhana gidip ol ýerde wagtyny geçirýärdi. Saranyň ejesi bolsa çakyr içip uklaýardy. Sara hem bir zada güýmenmek üçin tünöke bankalary gözläp tapýardy-da olary hapadan arasalap ýalpyldaýardy. Ol olary içokden ýagşyň geçýän ýerlerine goýuşdurýardy-da ýagşyly günlerde bankalaryň öz eslerine damja düşende çykarýan sazlaryna diňselip oturýardy. Chloe agy bilen hasratyna kömek edip bolmaýanyny aýdanda mamleken. Ejesi bary bir aglaýar. Sara ejesiniň agysyndan ýadydy. Şonuň üçin indi hiç zat eşitmedýäli. Gulagyny dykmaga çalyşýardy. Ol horkuldylar, hiç zat üýtgedip bilmeýärdi. Sara köçeden geçende çağılar onu gaharlandyrýardylar. Ejesini bolsa kemtidici sözler bilen atlandyrýardylar. Sara olary diňe teredýärdi-de hiç hil jogap bermeýärdi. Olaryň aýdýan zatlarynyň hemmesi hakykatdy. Olar bilen jedilleşmek mümkin däldi. Saranyň gözlerine ýaş aýlanýardy. Agyrdan ýaňa içindäki zatlaryň hemmesi gysylýardy. Oňa agyr düşýärdi. Göwünne bu zatlaryň höttesinden gelip bilmejek ýaly bolup görünýärdi. Şonda ol göz ýaşlaryny ýuwdýardy-da olary mümkin boldugyça çoň gizleýärdi. Olar hem ahyr soňunda onuň gursagynda kiçijik gaty daş ýagazlara urildi. Ol özüni gynaýjylaryň gözlerine seredip sowuk ýigrenç bilen ýylgyrmagy öwrendi. Ol özüni olaryň aýdýan zatlarynyň hiç birde täsir etmeýän ýaly alyp barmagy öwrendi. Kä wagt ol özüni muňa ynandyrmaga da çalyşýardy. Saranyň 8 ýaşy dolanda gyş wagtynda ejesi agyr keselledi. Ol Lukmany çagyrmady. Ol özüne ýöne bir dyn jalmagy gerekdigini aýdýardy. Ýöne gün geçdigiçe onuň haly erbetleşýärdi. Dem almasy da kynlaşýardy. Ol ir seher bilen bahar güneşiň ilkinji şöhleler düşüp başlan wagtynda öldü. Rop gaty aglady. Sara bolsa sesini çykarman durdy. Onda göz ýaş ýokdy. Emma içinde welin çekip bolmajak agyrlyk bardy. Rop gysga wagtlyk bir ýere gidende ol ejesiniň ýanynda ýatyp onu gujaklady. Ejesi ören sowuk hem daş kimindi. Sara onu gyzdyrmak istedi. Onuň gözleri ýaşa doldy. Ol gözlerini ýumyp gaýta-gaýta pişirdap: "Eje, oýun, oýun."
Yalvarýaryn, oýan diýdi. Ejesi oýanmady. Indi Sara göz ýaşlaryny saklap bilmedi. Menem seniň bilen gitjek. Hudaý, meni de al. Men ejem bilen gitmek isleýärin. Diýip ol güýji dolu gutorýan çam öňürdi. Ol özüni Rob götürüp kravatdan galdyranda oýandy. Robun ýanynda ýene bir näçe erkek kişi bardy. Sara olaryň ejesini alyp barýandygyny görüp, onu şol ýerde goýmaklaryny we oňa degmeli däldiklerini aýdyp gyýgyrdy. Beýlekler ejesini prostyna dolaýan çalar Rob Sarany berk tutup bagyryna basyp durdy. Sara sesini goýdy-da olaryň näme diýendiklerini seredip durdy. Rob onu göýberdi. Soň ol poluň üstünde oturdy. Erkekler öz aralarynda edil Sara ýok ýaly gürleşýärdiler. Belki dogrudanam ol öňkisi ýaly şol ýerde bolan däldir. Belki ol öňkisi ýaly bolan däldir. Meýiň bir wagtlar owadan aýal bolandygyny jedelemederin diýip prostyny tikip oturan erkekleriň biri aýtdy. Oňa häzir gowy boldy diýip Rob aglap başlady. Häzir ol bagtly, özüm azat. Azat, menden azat. Eger men bolmadyk bolsam, ol owadaky, töweregi güllü, gowja öýünde ýaşardy. Ejem bagtly bolardy, ol diýri bolardy, diýip Sara pikir etdi. Durungly, diýip erkekleriň biri aýtdy. Ol ejesiniň elindäki tesbihini Saranyň dyzyna taşlady. Olan saňa bererdi diýip jedelemederin körpeji. Ol matan tikip boldy. Sara bolsa tesbihini sowuk barmaklary bilen sanap, boşluğa seredip oturdy. Tidara hemmeler gitdiler. Olar onuň ejesini özleri bilen alyp gitdiler. Sara ýene uzak wagtlap oturdy we Robun öz sözünde durjak durmajak hakda pikirlendi. Ol Saranyň aladasyny edermike? Giýje düşderde ol dolanyp gelmeýärdi. Sara öýden çykyp kenara düşdi-de tesbihini döwle taşlady. Seniň rehimdarlygyň nirede? Diýip kellesini asmana galdyryp gyýgyrdy. Jogap bolmady. Ol bir gedek ejesiniň Ullukhan ibadetkana baryp, ruhany bilen uzak wagtlap gurrun edip oturanyny ýatlady. Ruhany ejesine bir zatlar gurrun beripdi. Olam başyny egip onu diňläpdi. Onuň gözlerinde ýaş syrygypdy. Şondan soň ol ibadetkana gaýdyp gitmedi. Ýöne kä wagtlar eline tesbihini alyp, monjuklary eňçejik barmaklary bilen sanap, ýagşyň sesini diňläp oturýardy. Seniň rehimdarlygyň nirede? Diýip Sara ýene gyýgyrdy. Maňa da aýtdy. Geçip barýan deňizçi hayran alyp oňa seretdi. Rob bir näçe günläp gelmedi. Ahyr soňa gaýdyp gelende bolsa, şeýle bir serhoşdy welin. Hatda Saranyň kimdigini ýadyna salyp bilmedi. Sara arkasyny oda tarap öwrüp, aýaklaryny gowşuryp oturuşyny oňa seredýärdi. Rob aglaýardy. Saqqal basyp giden ýüzünde göz ýaşlary syrygyardy. Ol her gedek ýarym bolan çüýşesini götürüp, nowatdaky owutlamasyny eden wagtynda Sara onuň kikirdegindäki ýumrusynyň gymyldaýyşyny görýärdi. Tidara ol serdelip düşdi-de, hor çekip başlady. Çakyryň galany hem çüýşeden dökülüp poluň deşigine gitdi. Sara onuň üstüne ýorgan ýapdy-da ýanynda oturdy. Rob, hemme zat gowy. Men seniň aladaňa ederin. Ol muny öz ejesiniň edişýal edip bilmez. Ýöne hökman bir zat oýlap tapar. Ýagyş äpişge kakýardy. Sara özüniň tünki bankalarını goýuşdurup çykdy. Soňam nämedir bir zat hakda pikirlenmesini besedip, damjalaryň ýanyna kulak asdy. Damjalaryň sazy gaýgyly hem sowuk otagy janlandyrdy. Ol bagtly, hakykatdan bagtly. Sara özüni muňa inandyrmaga çalyşdy. Indi bu gapyny hiç kimem kakmaz. Olary hiç kim bimaza etmez. Rob ertir bilen günah duýgusyna gurşalyp oýandy. Ol ýene aglady. Meniň öz wadamda durmagym gerek. Ýoksam meý rahatlyk tapmaz. Diýip ol kellesine ellerini goýup, gan öýen hasratly gözleri bilen Sara seretdi. Men sen näme etsemkäm? Maňa içmek gerek, örän gerek. Diýip ol büfeti dördi. Ýöne bir banka bopdan başga hiç zat tapmady. Onu açyp ol içindäkilerin ýarsyny iýdi. Galandan Sara berdi. Men häzir az wagtlyk gidýärin. Hemme zadyň pikirini etmek, dostlarym bilen duşuşmak gerek.
Belki biz bilelikde bir zat oýlap taparys. Sara krawadyň üstünde ýatyp, ejesiniň ýastygyna ýüzüni berdi-de, ondan onuň ysyn aldy. Şeýdibem özüni köşeşdirdi. Ol Robun gaýdyp gelerine garaşdy. Sagatlar geçdi. İçinde tizara bütün bedenini gurşap alan sandıratma peýda boldy. Howa gaty sowukdy. Gar ýagýardy. Sara ot ýakdydy. Bobun galanyny iýdi. Sowukdan ýaňa sandyrap durşuny krawadyň üstündäki ýorgan çekip alyp oňa dolandy. Ol pejin gözenegini ýakynrak ýerleşmäge çalyşdy. Gün batdy. Töwerek iými salalykdy. Saranyň içindäki zatlar olgawyny haýalladýan ýaly boldy. Şonuň üçin hem ol eger gözüni ýumyp gowşaýsa, onda dem almagyna besedip ölmegi mümkin diýip pikir etdi. Ol şeýle hem etmäge synaşak bolan wadyna daşarda birden howsalaly hem gaty erkek kişiniň sesi eşdildi. Bu Robdy. Siziň göwnüňize ýarar, kasam içýän. Ol ören gowja çagy. Ol meýe meňzeýär, owadanjy, ören owadanjy, özüm akyllyjy. Rob gapyny açanda Sara ýeňillik bilen dem aldy. Ol serhoş däldi-de, azadyk içgilidi. Şatlykdan ýaňa gözleri uçganaklap durdy. Bir näçe hepdäniň dowamynda ol ilkinji edek ýylgyrdy. Indi hemme zat gowy bolar, gyýjagaz, diýdi-de, ol özü bilen gelen haýsydyr bir erkek kişini içerik çağırdy. Myhman Saranyň kenarda gören ýükçüleriniň birine meňzeýärdi. Onuň gözleri zalymlyk hem sowukluk bilen garaýardy. Tur diýip Rob oňa turmaga kömek edip durşyna gürledi. Bu jenap seniň bilen tanışmak isleýär. Ol kiçijik gyzy, gyzlyk almak isleýän bir adamyň elinde işleýär. Sara Robun näme diýýäni düşünmedi. Ýöne myhmanyň özüne asla yaramaýandygyny bildi. Myhman Saranyň ýanyna gelende Robun arkasyna gizlenmäge çalyşdy. Emma Rob onu tutuş öz öňünde saklap durdy. Myhman Saranyň eňinden tutup, kellesini iki baka bir näçe gezek aýlatdy. Onu gowja öwrendi. Soň saçlaryny elläp, buýrajaklaryny barmaklarynyň arasyndan geçirdi. Ajaýyp, gaty gowy. Ol oňa ýarar, diýip ol ahyr soňa ýylgyryp gürledi. Saranyň ýüregi agzyndan çykaýjak boldy. Ol Roba seretdi. Emma Rob belin asudydy we hiç hili howpy duýmaýardy. Ol ejesine diýseň meňzeş, diýip Rob tandyraýan sesi bilen gürledi. Biz garyp, diýip Rob arz edici ähengde gürledi. Gelen erkek adam jüýsünden bir näçe sany pul çykaryp, ondan 2 sanyny alyp Roba berdi. Onu ýugundurdy, gowja egneşik satyn al. Soň şu salga alyp bar diýip myhman Roba salga ýazylan kagyzy berip çykyp gitdi. Rob şatlykly seslendi. Seniň durmuşyňda ajaýyp üýt göçmeler bolaýjak ýaly, diýip ol ýylgyrdy. Eýsem men ejeňe seniň aladaň etjegimi aýtmanmydym? Rob onuň elinden tutdy. Olar daşary çykdylar. Soň bir näçe kwartal geçip bir gapynyň agzynda saklandylar. Gapyny ýokajy kalatly bir aýal açdy. Onuň toglanyp duran gara saçlary hor egne dökülip durdy. Gara gözleriniň aşagynda gara töwerekler anyk görünüp durdy. Stella, maňa seniň kömegiň gerek. Ol gysgaçyk düşündirişi diňländen soň gaşlaryny çytyp dodon diýişledi. Sen dogrudanam şeýletmek isleýändiň ynanýarsyňmy? Sen munyň ýaly karara geleninde aşa serhoş däldiňmi? Sen dogry hereket edýänsiň diýip pikir edemok. Ol saňa erkek kişiniň adynyň nämedigini aýtdymy? Men soramadym. Ýöne men onuň şol adamyň elinde işleýändigini bilýärin. Maňa reýetli aýtdy. Onu gyzlyk almak isleýän adam Midas padşa ýalbaý. Özüm döwlet häkimliginde işleýär. Eger kakasy Sara perwaýsyz bolmadyk bolsa, onda ol onuň ölümini islärdimi? Onda näme üçin portdan çaga gözleýär? Tapawdy näme? Bu meniň onuň üçin edip biläjek iň gowy zadym. Men meýe söz beripdim. Göz ýaşlardan ýaňa onuň sesi sandyrady. Stella oňa gaýgy bilen seretdi. Aglama Rob. Men ondan gözelgi ýasaryn. Sen gidip içip, soňrak dolanyp bilersiň. Ol taýýar bolar. Rob gitdi. Stella bolsa ýumşaklyk bilen gülügüne bir zatlar tapýança şkafyny dörjeledi. Ol men häzir gelýärin diýip
eline bedir aldı da çıkıp gitti. Qaytyp gelenden soň legende bir azrak suw gyzdyrdy. Indi bolsa saňa ýuwunmak gerek. Hiç kim hapa adam bilen iş talşmak islemez. Sara tawyn boldy. Ýöne kalyna gorkarlaşdy. Stella galym suwu onuň kellesine ýuwdy. Senin ajaýyp saçyň bar. Men hiç haçanan beýle saç görmändim. Ol edilgüniň owşnatyşyna meňdeýär. Senin ajaýyp mawy gözleriň bar. Bu aýal özüniň gülügüne köýneginden Sara köýnek dikdi. Saçyna da mawy bant takdy. Sara owada ýaşan wagtlarynda ejesiniň hem şeýle edenini ýatlady. Ýa-da bu zatlaryň hemmesi onuň düşmükä? Stella Saranyň ak ýaňajyklaryna gyzyl renk, dodogyna bolsa pamada çaldy. Sen şeýle akjy, gorkma eýjejik. Munyň ýaly perişdeje kimin jydyp biler? Rob ertesi gün gaýdyp geldi. Ol serhoşdy, jüwlerinde gara şaýda ýokdy. Gözlerinde başagaýlyk hem agyry bardy. Salam körpeje. Onda näme sen taýarmy? Sara Roby berk gujaklady. Meni hiç kime berme, Rob. Maňa seniň bilen galmagy ruhsat et. Sen meniň kakam bolarsyň. Şeýlemi? Men sen näme etmelmişim? Diýip ol Sarany özünden çalaja itekledi we oňa gaýgyly ýylgyryş bilen teretdi. Meniň sensizem derdim başymdan agdyk. Saňa hiç zat etmek gerek gäl. Men öz aladamy özüm edip bilerin. Seniňe maladaňa derin. Hawa, sen muny nähil etjek? Senen tek pul gazanardan juda ýaş. Men ýaly ogurluk etjekmi? Ýok. Gowsa sen pullu haltalaryň ýanyna baryp aladasy ýaşa. Onda näme ýöredikmi? Olar gaty köp ýörediler. Garanky düşdi. Sara gorkup Roba gysmyljyrady. Olar penjeresinden gaty saz, gıykylyk hem aýdym sesler çykyp duran barlaryň deňinden geçdiler. Soň olar ullukan owadan jaýlaryň deňinden geçdiler. Sara onuň ýaly jaýlary hiç haçanam görmändi. Penjereler edil Saranyň her bir ädimini ýydyrlayan ullukan ýakty düşüp duran gözlere meňdeýärdi. Ol bu dünýäniň bölegi däldi. Şol sebäpdenem olar oňa ýok bolup gitmelidigini aýdýan ýalydy. Rob saklanyp, ýygyrlan kaňyzy görkezip, ýoly soran wagtynda Sara sandyrap duruşyna Robyň elini hasy gatgysýardy. Saranyň aýaklary agyrdy. İçem jogurdady. Rob saklanyp, töweregini özü ýaly uly hem owadan jaýlar gurşap duran bir jaýa seretdi. Seret nähili baýyr. Ol bu jaýa sandyramasyny hem gowuny gidijligini gizlemen garady. Güller ýokdy. Diňe daş, sowuk, garanky. Sara halis güýçden gaçypdy. Ol üşän hem aljyraňy ýagdaýda aşak basgançakda oturdy. Ol diňe bir zady, ýagny kiçijik kulbejige, kenara hem deňiziň ýysyna gaýdyp barmak isleýärdi. Hany ýör gyýjagaz. Bary ýok bir näçe basgançak. Soň sen öýüňe gelýärsiň, diýip Rob onu galdyrdy. Sara gapynyň ýokarsynda asylga duran mis ýolbars kellesini görüp gorkdy. Rob ýolbarsyň gyýa diýişine berkitilip goýulan jaňyň düwmesine bassy. Soň ol owadan zat diýdi. Kapy açyldy. Kapyda gara penjekli adam peýda boldy. Ol Roba ýaňsyly ýylgyryş bilen teretdi. Rob öz öňünde kapynyň ýapylaryndan gorkup, ol adamy kagazy uzatdy. Bu adam ýazgyny ünslice okudy. Soň olar içeri girip biler ýaly edip kapyny giňirä açdy. Geçiň diýip ol adam gurok sugurlady. İçeri ýylyjady, hem gowuja ýyslady. Sara uly otagy, ýalpyldap duran poly, onuň üstünde ýazylan ullukan güllü halyny gördi. Patologda krystal lustra asylga durdy. Sara hiç haçanam munyň ýaly zady görmändi. Megerem gökler şuňa meňdeş bolsa gerek, diýip ol haýran galyp pikir etdi. Çıpar taşly, gara gözli we dodoklary açyk renkli pamada bilen renklenen bir ýaş aýal jaýa girip salam berdi. Onuň egininde, eginleri hem döşü, durşuna agat taşy bilen keşdelenen açyk köýnegi bardy. Ol Sara seretdi, çalaja gaşyny çytdy. Soň 1 minutluk gözlerini galdyryp Roba garady. Soň ýene-de Sara garady. Ýöne bu gedek eýýam ýumşagrak nazar bilen garady. Ol egildi-de Sara elini uzatdy. Meniň adym Sally. Teniň adyň näme, mehribanym? Sara oňa teredip
Rob'un arkasyna gizlendi. Ol utanýar. Diýip Rob ötünç soraýjy äheň bilen gürledi. Üns bermäň. Sally dikelip Rob'a sowuk nazaryny dikdi. Sen näme diýäňi düşünýärsiňmi bir? Hawa, elbetde. Siziň bu ýeriňiz ajaýyp ýer, hanym. Biziň ýaşaýan klubamyzda asla meňzeş däl. Ikinji gata çykyňda saga öwrüliň, diýip Sally tutuksa ses bilen gürledi. Koridoryň çep tarapyndaky birinji gapy. Şol ýerde garaşyň. Rob gapy tarap ugrady. Ýöne Sally onu saklady. Biýakyllyk etme. Meniň maslahatymy diňle. Häziriň özünde git. Onu öýüňe alyp git. Men näme üçin beýle etmelmişim? Sen onu hiç gaçanam görmersiň. Rob egini ýasdy. Ol bary bir meniň çagam däl. Ol şu ýerdemi? Men ulu gozany gözüňe tutýaryn. Ol tiz ara geler. Eger kelläňde azajyk akyl galan bolsa, gowsy sen bol. Rob basgançaga tarap ýöneldi. Sara gaşşak boldy. Emma ol onuň elinden berk saklady. Sara töweregine seredendi. Gara köýnekli aýalyň öz izinden garap duranyny gördi. Onuň ýüzünde gaýgy ýazylyp durdy. Ýokarky otoň içindäki zatlaryň hemmesi dupdan ýasalan sandyk, gyzyl kerpiçden ýasalan peç, stol we mis krawat uludy. Burçda ak mermerden ýasalan el ýüzi ýuwulýan, süpürgüç asarýaly, ýokary galyp duran, ýalpyldadyp arasalanan asgyç durdy. Çyralaryň hemmesinde ýowuşnatyp duran krustal asgyçlar bardy. Penjiredäki tutular ganyň reňkindäki gyzyl reňklidi. Olar berk ýapylandy. Şonuň üçin daşyndan hiç zat görmek ýa-da daşaryny görmek mümkin däldi. Şu ýerde oturda dynjyň al, diýip Rob Saranyň arkasyna kakdydy. Onu uzyn arkaly adatça ejesiniň oturýan kursysine meňzeş kursat tarap itdi. Birden Saranyň ýüregi gaty urup başlady. Belki bu şol kursydyr. Birden kakasynyň Sarany sagran bolsa näme? Eger kakasy Sara bilen ejesini şu wagda çenli gözlän bolsa we olara näme bolanyny bilýän bolsa näme? Eger ol özüniň kemsitici sözlerinden ýüzewrip, indi olaryň özü bilen ýaşamagyny isleýän bolsa näme? Saranyň ýüregi hassa tiz urdy. Arzular bilen umytlar sysdypeslik bilen gorkyny basyp, onuň aňyny gurşap aldy. Rob penjiräniň öňünde duran stoluň ýanyna bardy. Bulara seretsene, diýip ol duran aýna çişeleri görkezdi. Olaryň biriniň dykasyny aýryp, burnu bilen onuň ýysyny aldy. O, cennet, diýip ol uludan demin aldy-da çüşan dodaklaryny alyp bardy. Onuň agzyndan içdi. Çüşanyň içindäkilerin ýarsyny içenden soň ýeňi bilen agzyny süpürdi. Şu wagda çenli cennete beýle ýakyn bolup görmändim. Soň ol beýle çüşanyň dykasyny aýyrdy-da birinji çüşa birazrak goýdy. Mundan soň çüşelerdäki sowukluk deňleşenine göz ýetirip, çüşeleriň ikisinem stoluň üstünde goýup dyklaryny ýapdy. Ondan soň ol şkafy açyp, ol ýerde ýörüşdirdi. Nämedir bir zady derrew jüýsüne saldy. Stoluň ýanyna baranda ýene-de bir üýtgeçik zat görüp, onu da jüýsüne gönderdi. Sara çalaja tapawutlanýan gülki sesini eşitdi. Ýadawlykdan ýaňa onuň gözleri agardy. Şol sebäpdenim ol kursynyň arkasyna ýaplanyp kellesine gidi. Kakasy kaçan gelerkä? Rob ýene-de çüşeler goýulan stoluň ýanyna baryp, beýleki ikisinden içdi. Meniň brendimden dadyk görjekmi? Diýip kimdir biri bir hel tutuksa ses bilen sorady. Sara duýdansızlykdan ýaňa böküp durdy. Ol giren adama seredendi. Ýüregi duran ýaly boldy. Bu onuň kakasy däldi. Bu uzun boyly we gara ýagyz jenapdy. Onuň gözleri sowuk öwüşgün bilen ýaldyraýardy. Şoňa görä-de Sara munyň ýaly mehirsiz. Şol bir wagtyň özünde-de owadan ýüzli adamy birinji gezek görýändigi hakda pikirlendi. Ol şlyapalady. Bar geými de garady. Dykyny krustal grafina dykyp, Rob ona iýzine patnosa goýdy. Köpden märi munyň ýaly ajaýyp dadyk görmendim, diýip Rob gürledi. Jenap oňa özüniň buz kimi sowuk nazary bilen garandy. Rob'un ap-ak bolanyny Sara gördü. Rob ardynjyrady. Ol çekinip bir ayagyndan beýleki ayagyna daýanyp durdy.
Onun gaty aljyraýan da görnüp durdy. Jenap şляpasyny çykaryp, onu stoluň üstünde goýdy. Elliklerini çykaryp, olary da onuň ýanyna taşlady. Bu erkek adamyň arkasynda ýene bir adamyň bardygyny görende, Saranyň bu jenapdan göwüni geçdi. Sara gözlerini hayran galyp gyrpdy. Ol adam özleriniň külbesine gelen nätanşy adamdy. Sara gizlenmäge çalyşyp kursağa gıtyldy. İkinci erkek kişi roba seretdi. Onun gözlerine garanda Sara özleriniň külbesiniň arka tarapynda gören alakalaryny ýadyna saldy. Sara birinji jenaba garanda onuň özüne çalaja ýylgyryp seredip duranyny gördi. Ýöne näme üçindir bu garaýşdan oňa ýeňillik gelmedi. Gaýtam onu sandyrama tutdy. Näme üçin ol edil ağaç ýaly, gyýjagat hem onuň aşlygyny gandyryp biljek ýaly edip garaýarka. Onuň ady näme? Diýip nätanış Saradan gözüni aýyrman doşuna sorady. Rob agdyny çalaja açdy. Ol aljyraňy görünýärdi. Men bilemok diýip Rob oňaýsyz lakyrdyly gülkü çykardy. Onuň serhoşdygy bildirip durdy. Ejesi onuň adyny näme diýip tutýardy? Diýip ol adam sorady. Körpeje. Ýöne siz onu islendik at bilen, öz islen adyňyz bilen atlandyryp bilersiňiz. Jenap gysgadyk, şatlyksyz sırtardy da Roba ýigrençli nazaryny aýlady. Ol Sara ýene bir gezek ünsli garady. Sara şeýle bir gorkup dibelin, hatda ol adam öz ýanyna gelende gymyldap bilmedi. Onuň kürsüsiniň ýanynda saklanyp, ol adam ýene-de ýylgyrdy. Onuň gözleri bir ýeňsi ýalpyldady. Jüwsünden bir gysym pul çykaryp, altyndan ýasalan gystyrgyjyny aýyrdy da bir näçesini tanap, seretmänem onu Roba berdi. Rob aç gözlük bilen pullary garwap alyp, diňe sanap görenden soň onu jüwsüne saldy. Sağ bolun, jenap. Ey taňrym, goja reýetli siziň gyýjagaty gyýlyga almak isleýändiňiz aýdandy. Bu körpeji üçin hemme zadyň şogly boljagyna men inanyp bilmändim. Size aýdýaryn, ol gaty bir bagtly däl. Ol saklanyp bilmeýärdi. Ýöne ýanglamasyny dowam etdirýärdi. Jenabyň adynam iki ýerde gaýtalaýardy. Ol onuň ýüzüniň nähili ütgändigini duýardan juda serhoşdy. Ýöne Sara duýupdy. Ol guduzlan ýalydy. Ýöne onuň gözlerinde ýene-de bir zatlar bardy. Ol şeýle bir seretdi welin Sarany ýene-de sandyrama tutdy. Sara onuň gözleriniň garaýşyny suratlandyryp bilmeýärdi. Ýöne onuň hiç ýeli gowy zady habar bermeýändigini anyk bilýärdi. Ol Roba seretdi. Onuň içini dogurly gorky gurşap aldy. Rob ıraň atyp, öz ýüzünde garaşyp duran beýleki adama bu gowy geýnen jenabyň sessiz beren signalyny duýman, öňünde duran jenaby gujaklajak boldy. Sara gyýgyrjak boldy. Ýöne ses boğazına tıkıldy. Ol gyýgyrwam, bir agyz söz sözläwem bilmedi. Gorkudan ýaňa onuň dili tutulan ýaly boldy. Ol bir zatlar gürlemegini dowam etdirip duran Roba seretdi. Ol bokurdağından gara ýüp çekilýänçe saklanmady. Rob gözlerini pök gördüp üsgürdi we bokurdağyndaky ýüpü gowşatmaga synanşdy. Ýöne netijede diň hapa barmaklar bilen gany öz ýüzüne çaldy. Sara kürsüden atılıp turdy da gapa tarawylgady. Ol güýjünde barny edip tutawajy aýlady. Çykjak bolup gapyny itekledi. Emma gapy iýlendi. Ol Robyň hyryldysyny we aýaklaryny alaşsyz pol tarpyldadyşyny eşitdi. Sara gapyny tarkyldadyp, güýjünde barny edip gyýgyrdy. Kimdir bir ýeriniň agyr hem zalim eli onuň agyzyny ýapdy da ýyza çekdi. Sara aýaklary bilen depdi, diýişledi we göreşdi. Hemmesi biderek boldy. Jenap onu berk tutdy. Bir eli bilen Saranyň ýyza gaňrylan ellerini tutdy. İkinji eli bilenem agzyny tutmasyny dowam etdirdi. Rob ümsüm boldy. Onu bu ýerden aýryň diýip Sarany saklap duran Jenap aýtdy. Şu pursatda Sara kellesine urip, gözüniň gyýtagy bilen polda ýatan Roba seretdi. Gara ýüp öňküsi ýaly onuň boýnuna oralyp durdy. Ýüzüniň eýmenç ütgedilmegi ýüzüni zaýalapdy. İkinji erkek adam Robyň boýundan ýüp aýryp onu jüýsünde gizledi. Soň ol Roby göterip egine atdy. Hemmeler
ol ýöne bir arakor diýip pikir ederler. Onu derýä taşla, ýöne ilki bilen jugularyny barlady. Onuň menden ogurlap ýetişen zatlarynyň hemmesini al. Diýen şol ýakymsy sesi Sara eşitip galdy. Bolýar jenap. Sara gapynyň açylyp kem ýapylyşyny eşitdi. Özüni tutup duran jenabyň elleri açylan wadyna Sara otogyň iň aňry burçyna ylgap baryp, ol ýerde gizlenmäge çalyşdy. Jenap oňa seredip, otogyň ortasynda uzak wagtlap durdy. Soň el ýuwaryň ýanyna baryp, farfor küýde suw guýdy. Soň ağ süpürgüji alyp, ol Saranyň ýanyna geldi. Sara diýbara gysyldy. Ol adam egildi-de, onuň äňinden çalaja göterdi. Bilýärsiňmi? Sen kosmetika ulanardan juda gowy, diýdi-de, onuň ýüzüni ýuwup başlady. Ol hem onuň eli degende titräk etdi. Ýyzyna öwürlendi. Sara ýaňda darobaň ýatan ýerine garady. Bu erkek adam onuň äňinden tutup özüne tarap öwürdi. Bu gödek arakor seniň kankaňdyr öýdemok. Sen oňa asla meňzeş däl. Seniň gözlerinde akyl çygynaklaýar. Diýip ol Saranyň dodagyndaky we ýangagyndaky renkleri süpürmesini gutarandan soň aýtdy. We süpürgüji zynk goýberdi. Körpeje, maňa seret. Sara oňa seretdi. Onuň ýüregi çykkansyz elewredi. Korkudan ýaňa bütün bedeni sandyrady. Ol adam gyýjagat gymyldap bilmedi ýaly onuň ýüzüni gysyp saklady. Sen meniň aýdan zatlarymyň hemmesini edýärkäň, biz seniň bilen gowy ýaşarys. Diýip ol onuň ýanaklaryny sypaşdyrdy. Onuň gözlerinde şol bir geňsi ot ýene-de ýalynlady. Seniň adyň näme? Sara ýekaje sözdem aýdyp bilmedi. Ol adam onuň taşlaryny sypalady. Ýanagyny elini degirdi. Ellerini elledi. Munyň ähmiýeti ýok. Men seni periştejik diýip atlandyrjak. Diýenden soň ol gyýjagadyň elinden tutdy. Ýör, periştejik. Men sana köp zatlar öwretmeli. Ol gyýjagady göterip, ullakan krawadyň üstünde oturtdy. Gene-de gurlap başlanynda meni hojaýyn diýip atlandyray. Diýip ol penjegini howlukman çykaryp duruşyna gürledi. Sen başararsyň, ören tiýdara. Diýip ol galstugyny çözüp duruşyna ýene ýylgyrdy we köýneginiň iliklerini çözüp başlady. Ertire çenli Sara bir wagtlar Chloe'nyň özü bilen paýlaşan Rebbin hakykatlar hakda hemme zady bildi. Birinci bab. Çağırış. Ýöne bu. Goý sazyň yaradan güýji bolsa-da bolubersin. Ol günä batan perişte kimindir? Kökü bilen goparlan agaçlardyr. Tümlükdir, gurçukdyr, kepen gawyrdyr. Lezzet çeşmesi oňçyn däldir. Ol durmuşda tikendir. Ýeti uşly neşterden imitlenýändir. Ol bagtly, soňuň şatlygyny bilýän däldir. Täsir pälwanyň öz gaýgysyny alýanyny, egininden ýükü aýyrýanyny bilýän däldir. Keats. Kaliforniya, 1850-nji ýyl. Periştejik palodna tutuýunyň bir gyrasyny azadyk galdyrdy. Hapa köçäni görmek üçin çalaja galdyrdy. Günortanyň sowuk howasy özü bilen hyýaly pikirleriň weýrançylygyny alyp gelip, otogyň içine kursäp girende ol ýylgyrdy. Paradis Kaliforniyada altyn känlerinden uzak bolmadyk ýerde ýerleşýärdi. Ol onuň şu wagda çelli gören we göz öňüne getirip bilen ýerleriniň hemmesinden de erwetdi. Ol taşlanan gemileriň yelkenlerinden gurlan, her kimiň öz altyn arzuwyny amala aşyrjak bolup jaşaýan şäheridi. Ol kowlanlardan, aristokratlardan, baştan geçirmeleri gözleýänlerden we bir wagtlar baý bolup ýaşap, indi garyp düşen hususiýetçilerden dolu lagirden başga hiç adam däldi. Yelkenler bilen örtülen barlar bilen humarly oýunlar oýnalýan öýler erwet köçeleriň garalarynda gurlandy. Bu ýerde açaçan haýasyzlyk, açgözlük, ýalňyzlyk we akla sygmajak boş hyýallar hökm sürýärdi.
Göçgünli şady horramlyk, bu gözgüýni ýerde sostapeslik we şowsuzlyk ýigrenji tagam bilen utgaşýardy. Periştejik burçta durup, gutulşy wagt edýän erkek kişi edip, ýigrenç bilen ýylgyrdy. Onuň ýanynda onsudan betwagt bolan adamlaryň hamyny soýup ýören dogany elinde şlyapasyny tutup durdy. Ol nira tereste, okwalyň oýununa ulaşan, öýlerinden kowulan, maşgalat tarapyndan inkar edilen, gowy geljege bolan ynamy gün-günden ejizleýän adamlar bardy. Şol akmaklar hem ony Venera diýip atlandyrýardylar-da, hiç da tapmajak ýerlerinden, ýagny onuň düşegünden teselli gözleýärdiler. Olar onuň göwnünden turmaga çalyşyp, onuň häzirki ýaşaýan ýeri bolan çadyrdan edilen köşk jelephanasynyň hojaýyn aýalyna awans hökmünde köp pul, 4 altyn berýärdiler. Şu mukdardaky puly tölen her bir adam periştejigi yarım sagatlyk alýardy. Onuň gazanan pullarynyň göterimi hojaýyn aýalyň gulpasynda saklanýardy. Onu Bret Magavan atly aýallary ýigrenýän bir adam huşgarlyk bilen goraýardy. Başgalar bolsa, ýagny periştejigiň ukybyny özünde barlap görmäge puly ýetmedik gaýgyly şowsuz adamlar baş köçe diýilýän ýerde dyýlaryna çöküp hapa batyp periştejige hiç bolmanda gözleriniň bir gyrasy bilen seretme mümkinçiligine garaşyp durýardylar. Ol eýýän bir ýyla golay wagt bäri şunuň ýaly işlerden başga hiç zada yaramly bolmadyk bu şäherjikde ýaşaýardy. Bu zatlar haçan gotararka? Onuň göçgünli planlary, özüni nädip bu hapadan, hem çympytrak bolan umytlardan dolu bolan bu ýere nädip getirip bildik ha? Bugünlükçe bestir diýip bir näçe erkegi kovup duran hojaýyn aýalyň sesini ol eşitdi. Men bilýärin, siz garaşdyňyz, ýöne periştejik ýadady. Siz ondan iň ýokary derejesindäkini almak isleýärsiňiz ahry, şeýle dälmi? Erkekler ýalbardylar, haýwadatdylar, haýyş etdiler, bahany göterdiler. Ýöne hojaýyn aýal periştejiň öz mümkinçilikleriniň soňky derejesine baryp ýetenini bilýärdi. Oňa diň jalmak gerek, akşamlyk gelin. Häzir bolsa gidin-de içiň. Ahir soňunda müşterilerin gidenine göz ýetirende periştejik tutuýynyň burçyny goýberdi-de, bulaşyk ýatan kravada özüni goýberdi. Ol ýatan ýerinde matadan edilen pataloga seretdi. Ertelik naharynyň başynda hojaýyn aýal täze jaýyň guruluşynyň gutary berendigini, şonuň üçin hem gyzlaryň ol ýere göçmeklerini habar berdi. Periştejik täze 4 diýwaryň içinde ýaşamaga taýýarlyk gördi. Şonda hiç bolmanda sowuk gijelerine her bir deşjekden ýeläg girmez. Öz zatlaryny ýygnap Kaliforniýa uğraýança ol 4 diýwaryň özü üçin nähili köp ähmiýetiniň bardygy hakda pikirlenmedi. Şonda onuň pikir eden zatlarynyň bary bu gaçma mümkinçiligidi. Onuň bar gören zady bu azatlyk alma mümkinçiligidi. Ol trapdan ýokary galan wadyna salgymlar eräp gitdi. Sebäbi ol palubada özünden başga da 2 sany ýaş gyzyň bardygyny, galanlaryň bolsa diňe öňde duran baştan geçirmeler hakda pikir edýän 120 sany ýaş gujurly erkeklerdigini düşündi. Gazaply sowuk nazary bolan 2 lowly derrew işe başladylar. Periştejik bolsa öz kayutasynda ýeke galmaga çalyşdy. Şondan soňky 2 hepdeniň dowamında ol özünde diňe 2 mümkinçiligiň galýandygyny düşündi. Ol ýa hajelepçilik bilen meşgullanmalydy, ýa-da zorlanylmalydy. Ýöne tapawdy näme? Soňam ol başga nämäni başarýar? Munuň üstesine de ol edil beýlekler ýaly öz jüwlerini altyndan doldurup bilýärdi. Belki şonda eger ýeterlik pulu bolsa, ol öz azatlygyny satyn alyp biler. Ol gazaply deňiz syýasatyny, deňiz keselini başdan geçirdi. Kaliforniýanyň kenaryna baryp ýetmeden we täze durmuşa başlamadan öň ýeterlik puly işlemek üçin kemsitmelerden we gödöklüklerden geçdi. Ahir soň Kaliforniýanyň kenary görnüp başlandy. Onuň başyndan täze urugy indi. Özü bilen bile ýüzüp gelýän 2 lowly onuň kayutasyna girip onu urup başladylar. Ol güýçden gaçyp göreşmäge güýji otalandy. Olar onuň pullaryny hem zatlaryny alyp howlugyp kenara düşmäge gitdiler. Ol diňe iç geçikde galdy. Oňa nähildir bir kömek eder ýaly. Borda eýýäm ekeci deňizçiniň hem ýoklugy hemmesinden de erwetdi. Urlun hem de agyry bilen maskaraçylykdan ýaňa ol 2 günläp doňan ýaly bolup, ogurlar gelýänçä geminiň burnunda ýygrylyp oturdy. Ogurlar ahir soňy ondan we gemide taşlanan zatlardan galanlaryndan alyp bilenlerini alanlaryndan soň
Oňa kenara çykmaga kömek etdiler. Güýçli ýağış ýagdy. Şonuň üçin ogrular jedelleşip, oljany paýlaşyp otyr kalar, ol gaçyp gitdi. Ol bir näçe günläp ýüzüne ogurlaryň biriniň beren örtesi bilen basyryp, köçelere ylgap ýördi. Ol ajygýardy, üşeýärdi. Onuň lapy keç bolupdy. Azatlyk bolçulukla arzuw däldi. Ol hojaýyn aýal şuheli geçmişi bolan tansçy. Indi öz ýiti aklyna telekeçilik üçin ulanan aýal özüne alyp, altyn gazylyp alynýan ülke ogratýança meýdançada işledi. Mende ýene-de 4 gyýdy işleýär. Olaryň biri Fransuz gyýdy. Ödem gyçak gözli, gözel ak toy hemde İrlandiýaly 2 gyz. Olar tutuş 100 ýyllap naharlanmadyk ýaly. Birazrak naharlasaň, bu olary ayağa galmaga kömek eder. Indem näme sen? Men seni gören wadymy? Eger dogry ugrukdyrsaň, bu gyz ören baý bolmaga kömek eder diýip pikir etdim. Seniň ýaly gözel gyz bu ýerlerde derrew ayağa galyp, üstünlügiň guyrugundan tutup biler. Bu ýaş rahmetkeşler gazananlarynyň baryny dökerler. Seniň aýaklaryň astynda ilki bolup, altyn goýmak üçin urşarlar we biýje atarlar. Olar şertnama baglaşdylar. Periştejik öz gazanjynyň 80 götürümini bermeldi. Munuň üçin ol howpsuzlyga kepil aldy. Men şeýlehim, sende iň gowy eşigiň, iýmitiň we otagyň bolmagynyň aladasyny derin. Periştejik öz ýanyndan ýylgyrdy. Ol hojaýyndan gaçyp, hojaýyn aýalyň eline düşdi. Hojaýyn aýal gysyk hem zalymdy. Dogry düşen biýje üçin onuň para alýandygyny we öz gazanan altyn tozanjyklarynyň gyýlaryň jüýsüne şu wagtda çenli ýagmandygyny bilýärdi. Hatda gowy edilen hyzmat üçin hem berilen kiçirak sowgatlaryň paýlanylýardy. Aktoýyň hyzmatkary maýylýan bir gezek öz altyny gizlemäge synanşdy. Şonda Magawan zalym ýylgyryp we ullukan ellerini süpürüp, onuň bilen gürleşmäge gitdi. Periştejik öz durmuşyny ýigrenýärdi. Magawany ýigrenýärdi. Özüniň ejizligini ýigrenýärdi. Erkekleriň keýp almagy mydama dyrjaşýandykları üçin ol olary hemme zatynda beter ýigrenýärdi. Ol olara diňe öz ýylylygyny berýärdi, başga zat bermeýärdi. Belki onda şondan başga zat galan däldir. Ol bilmeýärdi. Bu erkekleri gyzyklandyrmaýan ýaly bolup görünýärdi. Olaryň bar görýän zatlary onuň owadan keşbi. Buz kimin ýüregi örtüp duran kimsiz maksady. Olar muňa aklyny aldyrýardylar. Olar onuň periştäniňki ýaly gözlerine teredip, şol gözlerde özlerini ýitirýärdiler. Ýöne olar özleriniň tükeniksiz söýgülerini bildirmek bilen onu aldap bilmeýärdiler. Olar onu edil gözleýän altynlary ýaly isleýärdiler. Olar periştejigi almak üçin uruşýardylar, tewekkelçilik edýärdiler. Olar özlerinde bar zatlaryň hemmesini jinnek ýaljygam oýlanmazdan we gynanmazdan oňa sarp edýärdiler. Olar gulçylyga düşmek üçin töleýärdiler. Ol olara özleriniň cennet hasaplayan zatyny berýärdi-de, olary dozaha gönderýärdi. Bolanda näme? Onuň ýitirýän zady ýokdy. Hiç adam onuň perwaýyna däldi. Ýigrenç onu pür doldurypdy. Ýöne ýagdawlyk onu has uly güýçlen gurşap aldy. Bu ýagdawlyk onuň kalbyny sorýardy we guratýardy. Ol 18 ýaşynda ýaşaýşdan doýup, eýýäm hiç zady üýtgedip bilmejekdi bilen ylalaşypdy. Ol özüniň umuman näme üçin dolany hakda pikirlendi. Megerem şonuň üçin muny bolşy ýaly kabul et. Gurşap alan tewerekden aýrylyp çykmagyň ýeketäk usuly özüňi öldürmekdi. Ýöne ol her gezek bu hakda pikirlenendi we şeýletmäge mümkinçiligi bolanda onuň muňa gaýraty çatmaýardy. Onuň ýeketäk dosty Laki ingliz dilinden terjime edilende bagtla diýmegi aňladýar. Ýeketäk dosty Laki atly garraly oğludy. Laki özüniň brenda bolan höwesi üçin gitdigiçe semreýärdi. Ýöne periştejigiň bu ýerde nädip peýda bolandygyny we häzirki derejesine nädip ýetendigini hatda Laki da bilmeýärdi. Beýleki lollar ol ören ýapyk gyýdyrýardylar. Olar ol hakda köp gurrun edýärdiler. Ýöne sorag bermeýärdiler. Periştejik ilki başyndan öz geçmişiniň el degirmesi territoriýadygyny, oňa aýak basmaga hiç kimiň hakynyň ýokdugyny düşündirýärdi. Şol territoriýa diňe Lakidan periştejigiň mährem meňzeş
Bir zat duyan arakxor Lakisinden başga hiç kim aralaşıp bilmeýärdi. Laki ýygy-ýygydan periştejik saňa nädip hem bolsa öz durmuşyny planlaşdyrmak gerek. Bu dünýäde näme hem bolsa bir zada umyt baglamak gerek diýärdi. Umyt baglamak näme üçin? Ýoksa sen hiç zada üýtgedip bilmersiň. Meniň hemme zadym gaty gowy barýar. Nädip? Men ýyza öwrilmeýärin we öňe uzaga bakmaýaryn. Bugün bawatda näme? Saňa hiç bolmanda şu gün barada pikirlenmek gerek. Periştejik özüniň uzyn tylla kimin taçynda rap duruşyna sowukluk bilen ýylgyrdy. Bugün ýok. İkinci bab. Ol gözel, bulutsuz, ýyldyzsyz, giýje kimin gözel. Şol sebäpden gözlerinde hem ýüzünde tümlük bilen nur birigen. Bayran. Mihail Osiye gök önümlerden dolu ýaşyklary düşürip, olary dükanyň arka tarapky gapysynyň agzynda goýdy. Birden köçe bilen onuň deňesinden geçip barýan bir ajaýyp ýaşlanan onuň ünsini özüne çekdi-de, onu saklanmaga mejbur etdi. Ol edil dul aýal kimin gara giynendi. Onuň ýanynda bolsa gapdalyna gapança asylyp duran gorkunç görnüşli äpet adam barýardy. Şu pursatda baş köçede bolan adamlaryň hemmesi işlerini bet edip, kellelerinden şlyapalaryny çykaryp, onuň ýzynyň garap galýardylar. Ol gidip barşyna hiç kim bilen salamlaşmaýardy. Ýeki agyz sözem aýtmaýardy. Töweregine garaman ýöreýärdi. Ol arkasyny gönü tutup we kellesini galdyryp gelşikli hereket edýärdi. Mihail onan gözlerini aýryp bilmedi. Ol gitdigiçe ýakynlaşýardy. Mihail'in ýüregi bolsa gitdigiçe çal turýardy. Ol bu zenanyň özüne garaşmagyna teşnedi. Emma ol onuň dilegini eşitmedi. Demini alman duruşyna, hatda muňa aklam ýetirmän, ol ahyr soňa bu zenan geçip gidenden soň uldan demini aldy. Bu şol söýenim. Mihail şatlyk bilen garşan adrenalinin göterilenini gördü. Rebbim, sen jogap berdiň. Ol ajaýyp dogry dälmi? Diýip onuň ýanyna gelen Ýosif hoşşit gürledi. Olaryň ýanynda bir halta kartoşkany egine alyp duran dükanyň eýesi bolan berk bedenli erkek kişi sırtaryp, bu periştejik. Ol gün watardaky iň owadan gyz. Onuň gün dogurda da şeýledigini jedelemederin. Ol sözüni tamamlady, basgançak bilen ýokary galyp dükanyň içine gaýyp bolup gitdi. Mihail bir ýaşyk almany egine atdy. Sen ol hakda näme bilýärsiň? Beýleklerden köp zat bilýändir nöýdemok. Ol uzak wagtlap gidilen jedýär. Bu onuň endigi. Ol her duşanbe, çarşanbe we anna günleri öýlen, takmynan şu wagtlar gidilen jedýär. Diýdi-de, ol köçede hümerleşip duran erkeklere tarap kellesini atyp ümledi. Olaryň hemmesi diňe onu görmek üçin gelýärler. Onuň ýanyndaky adam kim ol? Diýen gaýgyly pikir birden Mihail'in kellesine geldi. Onuň adamsymyka? Adamsy? Diýip Ýosif ýylgyrdy. Has takygy jan penasy. Onuň ady Magavan. Ol oňa azar berilmezligini gözegçilik edýär. Tölegini töleýänçe oňa bir adam ýakynlaşyp bilmez. Mihail çalajak aşyny tutup dükanyň içine gitdi. Şol ýerden hem oňa seretmesini dowam etdirdi. Ol gyz onuň kalbynyň haýsydyr bir ören pynhan bölegine täsir edipdi. Onuň hemme zada agras, gaýgyly mertebesini çöklendirip dur. Dükanyň eýesi ýene bir ýaşygy alyp içeri girendi. Ol onuň janyna ýakan soragy berdi. Ýosif, men onuň bilen nädip duşuşyp bilerin? Hoşşit gaýgyly ýylgyrdy. Hemme zatdan öňürti uzyn nowatda ýere ýelemeli. Hojaýyn aýalla taraýa geçirýär. Her gün bugün periştejigi görmäk kimin hukuk kazanmalydygyny saýlaýar. Nähili hojaýyn aýal? Hojaýyn aýal diýip Ýosif köçäniň beýleki tarapyna kellesini atyp goýberdi. Köşküň bu şäherdäki iň uly jelephanasynyň eýesi bolan hanym. Mihail bilen aşağı urlan ýaly duýgu duýdy. Ol hoşýylda çiňerildi. Ýöne ol muňa üns bermedi. Sebäbi haltadan bedräk käşir salyp durdy. Mihail egine ýene bir ýaşyk almany goýdy. Rebbim, men ähtimal bir zady näme dogry düşünendirin. Şeýle bolana meňzeýär. Ol şol bolup bilmez.
Öz adymy biýjäniň sanagyny goşmaklar üçin men bir näçe gezek pul töledim. Bir ýa-da 2 altynam berdim, soň men köprak tölemeldigini, diňe şonda sanaga girmäge sende mümkinçiligiň bolýandygyny düşündim, diýip Ýosif Mihaýylyň ýanyna gelip aýtdy. Mihaýyl ýaşygy pola gutulap gaçyrdy. Ol näme, giýjek kebeleklerdenmi? Şugyz? Ol unanmak islemedi. Ol ýöne bir bu ýerde ady garalanan köp aýallaryň biri däl. Periştejik, bu haýsydyr bir deňi taýy bolmadyk bir zatdyr. Adamlar şeýle diýýärler. Nähildir bir aýratyn taýýarlanlan. Ýöne gynansak-da, meniň muny özüm barlap görmedim. Özüme gerek bolanda men prisi bilen duşuşýaryn. Ol arasy özüniň işinem ýöneki hem tertiplije ýerine ýetirýär. Gaty bir gymmadam däl. Altyny biz agyr zähmet bilen gazanýarys. Mihaýyl boğulup barýardy. Ol daşaryk çykdy. Ol özüni saklap bilmän, gara geyimli gyza gözüni aýyrman garady. Ol köçäniň beýleki tarapyndan gyzyna gaýdyp gelýärdi. Bu gezek Mihaýyla muňa çydam etmek has kyn düşdi. Sen ýaňja kellesine sirzäse bilen urulan öküze meňdeýärsiň. Ýa-da sen belki öz fermaňda wagtyň köp geçirensiň, diýip Ýosif ýaňsyly ýylgyrdy. Gel gutaraly, diýip Mihaýyl gaty teklip edip, soňky ýaşygy aldyda içeri girdi. Oňa öz pikirini işe gaýtaryp getirip, gyz hakda pikir etmesini besetdirmek gerekdi. Biz işi gutaranmyzda onuň bilen duşuşmaga ýeterlik bolar ýaly altyn bolar. Gereginden de artyk diýip Hochschild belledi. Ol soňky ýaşygy boşadyp onu bir gyra aýyrdy. Tergöw gönümler bu ýerde gymmat. Çeşmelerde işleýän ýaş ýigitler çörek, suw hem dulanan et bilen imitlenýärler. Soň olar diýişleriň etini çiğşirip ganadyp we garamykyr kesel bilen kesellap gelýärler-de lukman gözläp ýörýärler. Ýöne asletinde olara gerek bolan zadyň bary göw gönümli bir his saklamakdyr we birazrak akyldyr. Gel özümizde nämäniň bardygyny göreli hany. 2 boçka alma, 2 ýaşyk şalgam käşir, 6 ýaşyk kabaçki we 12 funt kakatlan et bar. Mihaýyl öz bahasyny aýtdy. Näme? Sen meni taglaýarsyň how? Mihaýyl çalaja ýylgyrdy. Ýok, ol gysganç däldi. Ol özünde bar olan altynyň esasy bölegini sarp edipdi. Ol adamlara nämäniň gerekdigini bilýärdi. Başga zatlardan da beter olara iýmit gerekdi. Şonu hem ol bu ýere getirip bilýärdi. Sen munda 2 ýerde gazanýarsyň. Hochschild özüniň burçda duran seyfini açyp 2 halta altyn tozanyny çykardy. Ol olaryň birini Mihaýyla zyňdyda, ikincisinden birazragyny öz haltajygyna goýdy. Galanyny ýyzyna seyfe taşlap, onuň gapysyny gulplady. Soňam onu barlak gördi. Mihaýyl altyny kemerindäki ýörüýte goýulan ýerlere goýandy. Hochschild onu synlap otyrdy. Ýylgyranda bolsa onuň dodaklary gyşardy. Indi sende wagtyň gowy geçirer ýaly ýeterlik altynyň bar. Periştejik bilen tanışmak isleýärsiňmi? Saňa köşke gidip hojaýyn aýal bilen özüň gürleşmek gerek. Şu wagtlyk gazanan zadyň bir bölegini ulan. Ol seni göni otaňa alyp barar. Periştejik. Onu hatda gyzyň ady da haýran etdi. Bugün däl. Ýosif gurrunny gutarandygyny düşünüp başlatdy. Mihaýyl osiýa ýuwaş adamdy. Ýöne goşak häsiýetli däldi. Onuň nazaryndaky nämedir bir zat oňa hormat bilen ýaramaklygy mejbur edýärdi. Munyň sebäbi onuň boýunda da, güýjünde de däldi. Ýogsa boýu da güýji de täsir galdyrjydy. Ol öz gymmatyny bütün dünýä bilmedik ýagdaýynda da bilýärdi. Ol Ýosifa ýaraýardy. Şonuň üçin periştejigin Mihaýylyň aňyny tolgundyrýandygyny ýalňyşly düşündi. Ýöne Mihaýyl bu hakda bugün gurrun etmek islemedi. Ol onuň kararyna hormat bilen garar. Bu altyn çägen näde bulanmagy planlaşdyrýarsyň? Bir näçe jüwit mal satyn aljak. Gowy, olary tizrek bak. Et göw gönümden gymmatdyr. Mihaýyl şäherden gidende jelephananyň deňinden geçdi. Ol ullukan owadan jaýdy. Töweregi erkekden, ulaýtyda ýaş ýigitlerden doludy. Olaryň hemmesi serhoşdy, ýa-da içmek üçin ýygnanyşypdylar. Bir näçe adam oýnaýardy. Paýyş sözler umumy horda utgaşýardy. Bir sögünç beýlekisinden gödekdi. Bu ýerde de krawatly hem ähli amatlykları bolan otaglaryň birinde ol ýaşaýar, diýip Mihaýyl pikir etdi.
Mikhail atlaryny gamçylap, bulut kimin bolup ýüzüne garaldyp gitdi. Ol öýüne, jülügesine gaýdyp gelenden soňam, ol bu gyz barada pikirinden saplanyp bilmedi. Ol şol syratly, gara giyinen şeýle ajaýyp ak, daş kimin ýüzli gyzyň hapa köçe bilen öz ýanyndan geçip gidişini gödüňine getirdi. Periştejik diýip, ol bu adyň nähili eşdilýändigini synap görmek üçin aýtdy. Diňe adyny, öz-özüniň ýanynda boyun almakdan gorkup, öz tamasyny gutarandygyny bilýärdi. Rebbim diýip ol hasrat bilen gürledi. Rebbim, bu meniň garaşan hem arzu eden zadym däl. Ýöne ol eýýäm şu minutda özüniň şol gyza öýlenmelidigini eýýäm bilipdi. Üçüncü bab. Men özümiň ýene bir umydymy däldi, betbagçylygymy çykarýaryn. William Shakespeare. Periştejik ýugundy-da gök ýüpekden aratpaja halat giyip, gapysynyň gaklaryna garaşyp krawatyň üstünde oturdy. Ýene ikisi soň ol işini gutaryp bilýär. Lakin goňşy otogda gaty gülýändigi oňa eşdilip durdy. Ol serhoş wagtda hemişe keypi kök bolýardy. Ol elime dama diýen ýaly şeýle ýagdaýda bolýardy. Öňünde bir çüýşe whisky dursa, ol kellesini ýitirýär. Bir gezek periştejik laki ýaly bar zady ýadyndan çykaryp biljek bilmejekdigini düşünmek üçin onuň bilen bile içmäge synaşyp görüpdi. Laki oňa guýup berdi. Ol bolsa aýagynyň üstünde durmaga çalyşdy. Köp wagt geçmänkä onuň başy aýlandy. Aşgazanam çydam etmedi. Laki gülküsini besetdirmän onuň ýanynda legen goýdy. Laki käwirleriniň içenini özünde saklap bilýändigini, bir näçeleriniň hem muny başarmaýandygyny, periştejigiň hem şolardan bolmagynyň mümkindigini aýtdy. Laki periştejige öz otagyna barmaga kömek etdi-de, onu düşeginde ýatyrdy. Akşamara birinji müşteri gelip onuň otagynyň gapysyny kakanda, periştejik ören hapa sözler bilen onuň ýok bolmalydygyny aýtdy. Gaharlanan müşteri hojaýyn aýalyň ýanyna baryp, özüniň altyn çägesini gaýtaryp bermegini talap etdi. Hojaýyn aýal onuň otagyna baranda, gözüniň gytagy bilen periştejige teredip, Magawanyň izinden adam iýberdi. Bu adam periştejige yaramaýardy. Ýöne ol ondan hiç haçan gorkmaýardy. Magawan oňa hiç wagtam azar bermeýärdi. Elmi dama gedelenç eden wagtynda onuň ýanynda sesini çykarman gidýärdi. Jaýyň diýwarynyň aňyrsynda hiç kim periştejik bilen duşuşmaz ýaly. Ol gödäwçilik edip ýöne bir onuň ýanynda bolýardy. Periştejik munyň özüni goramak üçin däldi, hojaýyn aýalyň bähbedi üçin edýändigini bilýärdi. Magawan periştejigiň hemişe dolanyp gelmek üçin onuň ýanynda bolýardy. Magawan her gede Hytaýly gyza ýakynlaşanda periştejik gyzyň gözlerinde gorku görýärdi. Magawan ol gyza ýylgyryp seretdigi besdir. Gyz şo wada agaryp derep atýardy. Ol gyzyň kimdir birinden gorkmak üçin ýöne bir sözden ýa-da ýylgyryşdan has güýçli bir zat gerekdi. Şol akşam Magawan onuň ýanyna baranda periştejik kimdir biriniň gara kölegesiniň özüniň ýanjagynda peýda bolanyny görüp, "Sen bugün puluňa keýip çekmersiň" diýdi. Soň iýsine garap, "He, Magawan, bu senmi? Gidiber, men bugün gedelenje gitmeýärin" diýdi. Magawan suwly legen getirmeklerini buyruk berdi. Hyzmatkärler çykan batlaryna olanyň üstüne awandy-da zalymlyk bilen ýylgyrdy. "Ýerde giçde ikimizin aramyzda gürrüňdeşligi boljagyny bilýärdim" diýip, ol periştejigi garwap aldy. Periştejik özüne gelip onuň elinden sypmaga çalyşdy. Emma Magawan onu krawatdan götürüp aldy-da kellesini buz ýaly suwa sokdy. Periştejik boguldy-da onuň elinden sypjak boldy. Ýöne ol onuň saçyndan tutup ýene-de suwa sokdy. Onuň bir ýapyşmasyndan gorkan gyz garşylyk görkezmäge synanşdy. Öýkeninde kislorod gutaryp, gyz huşyny ýitirip başlandy. Magawan onu goýberdi-de oňa "Yeterlikmi?" diýip ýekeje sorag berdi. "Yeterlik" diýip periştejik howany ýuwdup duruşyna gyryk sesli gürledi. Ol ýene gyzy suwa watyrdy. Gyz urundy we depdi.
Dırnadı da sıpmağa çalışdy. Ol ýene de suwdan çykaranynda ol üskürdi we tüýkürdi. Onuň ýüregi bulandy. Şonuň üçin hem bolýan zatlardan onuň lezzet alýandygyna periştejik düşündi. Magawan gyzyň öňünde aýaklaryny giňden açyp durup, elini ýene onuň kellesine tarap uzatdy. Yeňip bolmajak gahar atylyp daşara çykdy. Şoňa görä de periştejik birden ýumrugy bilen güýçli urdy. Magawan ýapyşmasyny gowşadyp, gyzynyň üstüne ýyklandy. Gyz onuň elinden sypyp çykdy. Magawan ýene ýerinden turup onuň üstüne topuldy welin olam çirkin gygyrdy. Magawan gyzy ýene garwap tutdy. Gyzam güýjüni gaýgyrman göreşdi. Magawan gyzyň bokurdygyna elini uzatan wagtynda gapy şarkyldap açyldy. Bu sogada hojaýyn aýal durdy. Ol gyzy bilen gapyny tarkyldatyp ýapyp, gaty ses bilen bularyň ikisine de saklanmagy buyruk berdi. Magawan periştejige gazaply teredip, buyruğa tabyn boldy. Men seni öldürerin, söz berýärin. Betediň diýip, hojaýyn aýal gaharly aýtdy. Men periştejiň sesini basgançakdan eşitdim. Eger erkekler eşdäýse näme bolar? Sen näme hil pikir edýärsiň? Olar onu it kimin dardan asarlar diýip, periştejik aýtdy da aýaklaryny çilşirip oturup güldü. Hojaýyn aýal elini aýlap onuň ýanağına çalyp goýberdi welin periştejik haýran galyp uranyp gitdi. Periştejik ýekaje sözdem gürläými? Diýip hojaýyn aýal duýdurdy. Hojaýyn aýal ýene göneldi de Magawana teredip, men senden onu aýak üstüne goýmagy we onuň bilen gürleşmegi haýyş etdim. Biret, bu seniň bar etmeli zadyňdy. Sen düşündiňmi? Diýdi de eline jaňa alyp jyňgyrdatdy. Otogyň içinde iými salalyk höküm türdi. Ýanağına çalynmasy periştäni özüne getirdi. Ol hojaýyn aýalyň daşyna atylyp çykmagy taýýar bolup duran gazawyny zordan taklap duranyny bilýärdi. Magawan bilenem gowsy oýnatmazlykdyr. Eger periştejik ýene bir akmak hüjüm etse, ol zynjyrdan boşan ýaly bolar. Ýuwaşdan gapynyň kakylýandygy eşdildi. Hojaýyn aýalam gapyny çalaja açyp, çörek bilen kofe buyurdy. Gapyny ýapandan soň ol otogyň içine aýlanyp oturguşda oturdy. Men seni asla kyn bolmadyk zat etmek üçin iýerdim. Biret, sana diňe aýdylan zat etmek gerek, başga zat däl, diýip ol gürläp başlady. Periştejik dogry aýdýar, olar seni asarlar. Oňa gowja sapak gerek diýip Magawan gözlerini periştejik tarapa seredip, ýaldyradyp oturuşyna gürledi. Onuň bar batyrlygy tornukly gaýyp bolup gitdi. Periştejik onuň gözlerinde näme hildir bir gara hem erwet zadyň ýaldyrap gidenini gördü. Ol bu garaýşy tanady. Ol şuňa meňdeş garaýşy başga bir erkegiň gözlerinde eýýän görmeli bolupdy. Periştejik şu günkü güne çenli bir ýete hiç gaçan çynlykka garamandy. Ol bolsa asyl çynlykka eken. Periştejik şeýle hem gorkynyň oňa görkezmesi gerek bolan soňky zatdygyny düşündi. Şeýle etmeklik ondaky gana teşneligi öjükdirýär. Şonda onu hatda hojaýyn aýalam saklap bilmez. Şol sebäpdenem periştejik öz hinindäki sıçan kimin ýuwaş hem asuda turdy. Hojaýyn aýal oňa uzak wagtlap seredip oturdy. Sen özüň gowjalyp baryp işläp başlarmyň periştejik? Ol haýyrlyk bilen göneldi de hojaýyn aýala gaýgyly seretdi. Hawa hanym. Şu pursatda ol sowukdan ýaňa özüniň sandyraýandygyny duýdy. Sowuklaman ka oňa ýorgany ber. Magawan krawatdan ýorgany alyp onu periştejige zyňdy. Ol edil paçalyk mansiýatyny giýen ýaly hatda Magawana da seretmän oňa dolandy. Güýçsiz gazap bilen gorky onu gurşap aldy. Periştejik, meniň ýanyma gel, diýip hojaýyn aýal onu ýanyna çagyrdy. Ol bir näme haýal hereket etdi welin Magawan onuň sary saçlaryndan tutup ýerinden galdyrdy. Periştejik gyýgyrmajak bolup, şeýle diwem oňa lezzet bermezlik üçin dişlerini gysdy. Hojaýyn aýal bir zat diýende, gowsy şonu derrew et, diýip Magawan onu pola itekläp aýtdy. Periştejik hojaýyn aýalyň aýaklarynyň ýanyna, dyzynyň üstüne ýykyldy. Aýal onuň saçlaryndan sypady. Periştejik şol wagt onuň elleriniň mehrini duýdy. Bu Magawanyň periştejigiň ynamlylygyny we galan gödekligini weýran eden zalymlygyndan soňky şeýle gapma garşylyk bolupdy. Padnosy getirenlerinde periştejik çöregi we kofe iç. Biret şeýerde bolup seniň hemme zady dogry ederiňe gözegçilik eder. Sen gutaran wadyňa ol gider. Men seniň 2 sagatdan soň işe taýýar bolmagyny isleýärin.
Hojaýyn ayal yerinden turup gapa tarap gitdi. Bir sekundluk ýyzna teredip, "Biret, indi oňa degäýme? Ol biziň iň gowgy ýzymyz" diýdi. "Degmerin" diýip ol sowuk ýaň bilen gürledi. Ol beren sözünde durdy. Gaýdyp periştejige degmedi. Ýöne onu näme etjegini aýtdy. Şonuň üçin hem onuň her bir aýdan sözünden ýaňa damarlaryndaky gany doňan ýaly boldy. Näçe tiz iýip bolsa, Biretin şonçada tiz gitjegini bileni üçin ol çörek bilen kofýany derrew ýuwdup goýdy. "Sen meniň elime düşersiň, periştejik. Bir hepdeden, bir aýdan sen hojaýyň aýalyň gaharyny getirersiň. Ýa-da ondan juda köp zat talap edersiň welin, ol öz eli bilen seni maňa berer." Şol akşamdan başlap periştejik gowy gyz bolmaga çalyşdy. Şonuň üçin hem Magawan oňa azar bermedi. Ýöne ol garaşýardy. Muny periştejik bilýärdi. Periştejik maýelin ýaly Magawana lezzet almaga ýekajyda mümkinçilik goýmazlyga çalyşdy. Ol otaga giren wagtynda hemişe ýasama ýylgyrýardy. Şol wagtdan başlap Biret Magawan özüne elinde girip bilmez ýaly özüne talap edilýän zatlaryň hemmesini etmeklige çalyşdy. Ýöne diwarlar gün geçdigiçe ýene-de güýçli gysy Periştejigiň içindäki basyş gitdigiçe güýçlendi. Elmi dama rahatlyk saklamak üçin edilýän synaşyklar onuň bar güýjini alýardy. Ýene biri "Şondan soň men dynç alyp bilerin" diýip ol pikir etdi. Ol öz ellerine teretdi. Olar sandyraýardy. Onuň bütün endamy titreýärdi. Ol özüne erk etmesini ýitirýändigini düşünýärdi. Juda uzak wagtyň dowamynda juda köp ýasamalyk. Ol kellesini silkdi. Oňa gerek zadyň bary gowja uwkusyny almakdy. Şonda ertirki güne hemme zat gowy bolar. Bary ýogy ýekejesi diýip ýene pikir edip oturşyna ol onuň uzak eglenmezligine umyt baglady. Kapy uruldy welin periştejik aýak üstüne galdy. Kapyny açyp ol garaşyp duran erkek kişini içeri saldy. Ol bu oglanlaryň köpüsinden azrak, ulrak, hem muskullurakdy. Ol onda başga ýaratynlyk görmedi. Ýöne ol duýdy. Nämäni? Özü üçin adaty bolmady gowsalany we çekinjenligi. Ol hassa sandyrady. Nerlary erkin gözegçiliginden çykdy diýen ýaly iki baka at saldy. Periştejik kellesini aşağı salyp özündäki bir geňsi hereketi iteklemäge we galan erkini ýumrugyny gysyp ýygnamaga çalyşyp bir näçe gedek uludan demin aldy. Ýene biri "Soň men bugünlükçe azat bolýaryn." Mihail özüniň 26 ýaşlydygyna garamazdan Jelephananyň tutuksurak ýagtylyk bilen gurşalan koridorunda onuň gapysynyň aňyzynda özüne edil ýaşajyk ýigdekçe kimin duýdy. Ol demini zordan alyp bildi. Ýüregi de gursagyndan çykmaga taýýardy. Gyz Mihail'in birinji gezek gören däkisinden hassa syratly hem gözel görünýärdi. Onuň syratly bedeniniň gözelligi mawy ýipek köýnüňiň aşagynda bildirip durdy. Şonuň üçin Mihail onuň öňünde duranda diňe onuň ýüzüne seretmäge çalyşdy. Gyz onu içerik salanda ýyza çekildi. Onuň krawaty derrew Mihail'in gözüne eýildi. Ol timarlanyp goýulypdy. Ýöne aňy onu ruhyň barlygyndan mahrum edýän gerek bolmajak zatlar çekýärdi. Mihail ýene-de oňa seretdi. Olam çalaja ýylgyrdy. Bu ýylgyryş başyňy aýlaýjy hem özüne çekiji bolup tejribeli aýalyň ýylgyrşydy. Gyz hatda Mihail'in güýjünde barny edip gowýan pikirlerinde okap bilýän ýalydy. "Jenap, näme isleýärsiňiz?" Onuň sesi ýuwaşça hem ýumşakdy. Ol göni hem açyk gürleýärdi. Bu bolsa Mihail'i gapyllyga saldy. Gyz kelamagy söz aýtmanda-da onuň näme bilen meşgullanýandygy, güzerany üçin nädip gazanç edýändigi Mihail'e düşnüklidi. Şol düşünje hem onuň ýüreginde ýiti agyry bolup urýardy. Hem-de ol artykmaş sözsüz özünde gyza tarap bolan güýçli fiziki çekişi duýdy. Mihail içeri girende periştejik onuň ýzynyň gapyny ýapdy we geçelgäni boşadyp ýyza çekildi. Ol Mihail'in özüne beren soraga jogap bermegine garaşdy we oňa baha berji garaýş bilen gözüni aýlady. Gyzyň bir näçe minut mundan azal duýup duran adaty bolmadyk duýgusy köşeşdi. Mihail beýleklerden gaty bir tapawutlanmaýardy. Diňe onuň ýaşy azajyk ulrakdy we eginleri giňdi. Ol oglanjyk däldi. Ýöne näme üçindir özüni oňaýsyz, ören oňaýsyz duýýardy. Belki ol maşgalaly bolan üçin günäsini duýýandyr. Belki oňa öýünde imaly ejesi garaşýandyr.
Şol sebäpdenim ejet onuň jelep bilen bolandygyna nähili garajakdygynyň pikirine diýendir. Munuň uzak saklanmajakdy anykdy. Bolýar, näçe az wagtlyk bolsa şonça da gowy. Mihail özüni nähili alyp barmaldygyny we näme diýmeldigini bilmeýärdi. Ol gyýyz bilen uzak gün duşuşmak hakda pikir edipdi. Häzir bolsa onuň otogunda duran wagtynda lalatçan ýalydy, yüregim aşak düşen ýalydy. Gyýyz şeýle owa döndü we göwüni açýan ýalydy. Hudaýym, indi näme? Bu duýgular zararly, men hatda pikirlenibem bilemok. Gyýyz her bir hereketi bilen onuň ünsüni özüne çekjek bolup oňa ýakyn geldi. Periştejik onuň ýangagyna elini degirdi we onuň zordan dem alşyny eşitdi. Gyýyz ýylgyryp onuň daşyndan aýlanyp geçdi. "Jenap, menden utanmak gerek däl. Diňe özüňiň näme isleýändiňizi aýdyň." Mihail oňa seretdi. "Teni." Mihail onuň otogynyň içinde aýlanyp el ýuwaryň ýanyna barşyna seretdi. Periştejik ady oňa ak ýangakly we tylla sow saçly, bu jansyz, mawy gözli farfor gurjaga gawat gelýärdi. Belki onu suratlandyrmak üçin mermer gowy gelşer. Farfor nädijek? Gyýyz bolsa juda zalym görünýär. Ol şeýle bir zalym görünýärdi welin Mihaila oňa seretmek agyr düşýärdi. Näme üçin? Ol munyň ýaly duýgulary garaşmandy. Ol özünde gyýzyň döredýän isleglerini nädip ýeňmeldigini ünsünde diýseň berk jemläpdi. "Hudaýym, maňa bu synagy ýeňmäge güýç ber." Gyýyz farfor küýze suw guýdy-da bir bölek sawun aldy. Onuň eden zatlarynyň hemmesi gözellikden hem özüne çekijilikden doludy. "Jenap, siz näme üçin meniň ýanyma gelmeli dälmişiňiz? Men sizi ýuwundyrjak." Mihail bütün bedeninde kızgınlyk duydy. Ýangaklaryna gan indi. Ol ardynjyrady. Ýakasy da gysýan ýaly boldy. Gyýyz ýumşaklyk bilen güldü. "Söz berýärin, agyrmaýar. Bu diýgünden hökman däl hanym. Men seks üçin gelmedim." "Elbetde ýok. Siz meniň bilen bile mukaddes kitap okumak üçin geldiňiz. Men siziň bilen gürleşmek üçin geldim." Periştejik diýişini gyjady. Gaharyny gizlemäge çalyşyp, ol Mihaila gödeklik bilen teretdi. Mihail onuň nazaryndan ýaňa oňaýsyzlyk duýup gorsandy. Gyýyz ýene-de ýylgyrdy. "Siz gürleşmek üçin gelendiňiz ynamlymy?" "Men ynamly." Mihail ynamlylykdan doly ýaly bolup göründi. Gyýyz uludan demini alyp öwrüldi-de ellerini süpürdi. "Jenap, ýaraýan zat bolsun" diýip ol krawatyň üstünde oturup aýaklaryny gowşurdy. Onuň näme diýendigine Mihail gaty gowy düşünýärdi. Ol özüne gyýzyň sözsüz aýdýan zatlaryny kabul etme islegini özünden aýyrmaga çalyşdy. Mihail uzak dymdygyça aňynda türlü keşipleriň ýüzýändigi anyk görünip durdy. Gyýzam muny bilýärdi. Mihail muny onuň gözlerinde görýärdi. Gyýyz näme onuň üstünden bilýärmi? Mihail muňa şüphelenmeýärdi. "İşlemedik wagtyňda sen şu otogda ýaşaýarsyňmy?" "Howa" diýip gyýyz kellesine egdi. "Başga nirede? Näme sen maňa kiçirek ajaýyp jaýlaryň birinde ýaşaýandyryny öýdýärmiň?" Gyýyz öz sözlerini has ýaralayjy many bermek üçin ýylgyrdy. Ol soraglar berip öz durmuşyna gatnaşmak isleýän erkekleri ýigrenýärdi. Mihail töweregini öwrenmek üçin daş töweregine göz aýlady. "Artyk maş zat ýok. Diwarlarda suratam. Burçda örtüge örtülen stoluň üstünde kiçijik bezeglerim. Aýallara mahsus olan owny uşaklarym ýok. Hemme zat arasady. Tertiplije-de we sadaja-de. Şkaf, stol, kirasin çyrasy, burçdaky el ýuwar, sary küýde we oturgyç. Onuň otogyny doldurup duran zatlaryň bary şu. Ýene-de onuň şu wagt üstünde oturan krawatam bar." Mihail oturgyjy alyp onuň öňünde oturdy. Gyýzyň ýipek halady çalaja açyldy. Mihail özü bilen gyýzyň oýna edýändigini bilýärdi. Gyýyz edil Mihail'in wagtyny maýetnik sanaýan ýaly aýaklaryny deň wagt aralygynda ırgyldadyp otyrdy. Minutda 60 sekund bar. 30 minut ýarym sagat. Bu onda bolan wagtyň barydy. "Hudaýym, bu aýaly gazanmagym üçin maňa million ýyl gerek boljak. Sen dogrudanam onu maňa niýetledingmi?" Onuň düýpsiz mawy gözleri bardy. Mihail ol gözlerde hiç zat okap bilmedi. Gyýyz diýýär ki men kütökdi. Tükönüksiz okeandy. Bulut örtülen giýjeki asman kimindi. Ol şeýle bir garaňky welin el uzadar arada onda hiç zat görüp bolmaýardy. Mihail diňe gyýzyň özüne görkezen zadyny görýärdi. "Jenap, siz gürleşmek isleýändiňizi aýtdyňyz. Şeýlelikde gürläberiň." Mihail gaýgylydy.
Men beýle gelmeli däldim. Başga usul tapmaly eken. Nähil usul? Mihail özüniň gyýdyň ýanyna gelýän beýleki erkeklerden tapawutlanýandygyna onu nädip ynandyrmaly? Altın. Mihail Iosif bilen gürleşip, soňam hojaýyn aýalyň ýanyna gelip, onuň periştejik hakda beren gürrüňlerini diňläpdi. Hojaýyn aýal üçin periştejik owadan, gymmat bahaly, gowy goralýan harytdy. İlki töle, soň gürleş. Altın tölemeklik iň ýöneköy aňsady soldy. Mihail'i baha gyzyklandyran okdy. Indi Mihail iň ýöneköy usuluň hemişe gowy bolmaýandygyny düşündi. Oňa başga ýol we başga ýer tapmak gerek. Bu ýerde gyýd işe taýýar bolup otyrdy. Diňlemäge asla taýýar däldi. Mihail'i bolsa aljaratmak we ýolundan çykarmak diýseň aňsatdy. Sen näçe ýaşyňda? Gyýd çalaja ýylgyrdy. Köp, ören köp. Mihail özüniň mamly ekendigini düşündi. Gyýd ýaş hakda gürleşmek islemeýär. Ol gyýdy nämedir bir zat bilen haýran aldyryp biljekdigine şüphelendi. Gyýd hemme zata taýýar ýaly bolup göründi. Şeýlede bolsa Mihail ene-de bir zatlar duýdy. Ol gyýdy birinji gezek görende bolan duýgusy peýda boldy. Gyýdyň şu wagtga görkezýän ýüzi onuň hakyky ýüzi däldi. Bu maskady. Rebbim, men nädip onuň hakykylygyny göreýin? Siz näçe ýaşyňyzda? Diýip gyýd oňa soragyny gaýtaryp berdi. 26. Altyn gözleýiji olardan gatgarry. Olaryň köpüsi 18-19 ýaşly. Men olaryň arasynda salyhatly erkeklere seýrek duş geldim. Gyýdyň gönümelligi Mihaila berk durmaklyga kömek etdi. Näme üçin seni periştejik diýip atlandyrýarlar? Daşky keşbiň üçinmi? Ýa-da bu seniň hakyky adyňmy? Gyýd dodaklaryny berk gysdy. Onda galan ýeketek zat. Bu onuň adydy. Onu hiç kime, hatta hojaýyn aýaly da aýtmandy. Oňa öz adyny tutup ýüzenen ýeketek adam öz ejesidi. Olam dünýäden ötüpdi. Meni isleýän adaňyz bilen atlandyryberiň, janap. Munyň ähmiýeti ýokdur. Eger Mihail tölen töle üçin isleýän zadyny almasa, onda bu özüne gyýdyň ýene bir zat bermelidigini asla aňlatmaýar. Mihail gyýda ünsli seretdi. Saňa Mara ady gelişýär. Näme siziň ýakynlaryňyzyň biriniň ady şeýlemi? Ýok, bu at ajylygy aňladýar. Gyýd oňa seretdi-de doňan ýaly bolup galdy. Bu nähil oýunka? Siz nähil pikir edýärsiňiz diýip, gyýd eňini perwaýslyk bilen gysdy. Meniň pikirimçe bu at hem edil beýle katlaryň gowy bolşy ýaly gowy at diýip, ol wagt ölçeýän ýaly ýene aýagyny ırgyldadyp başlady. Ol bu ýerde näçe wagt durjakka? Gyýd onuň bilen ýene uzak wagtlap durmalymyka? Mihail sözünde dowam etdirdi. Sen nireden? Hemme ýerden. Ol gyýdyň keçirligi arkaly aralaşmagy synaşyp çalaja ýylgyrdy. Anyk niresinden? Ýöne bir hemme ýerinden diýip gyýd jogap berdi. Gyýd aýagyny ıryldatmasyn besetdirip awajyk öňe geldi. Janap, siz barada näme? Siziň adyňyz näme? Siz nireden geldiňiz? Siziň aýalyňyz barmy? Siz asly içinde isleýän zadyňyzy etmekden gorkýarsyňyzmy? Gyýd tereziniň iki tarapyny deňledi. Ýöne Mihail gorkmanyň deregine gaýtam gowşady. Bu gyýd Mihaili gapynyň agzynda garşylan wagtynda akysyndan indi öz esasynda nähili bolsa şonuň ýaly boldy. Mihail Osiya diýip ol gürläp başlady. Men günorta gün watardaky jülgede ýaşaýaryn. Öýlenemok, ýöne tizara öýlenjek. Gyýd ýene-de ýüze çykan oňaýsızlykdan ýaňa ýygyryldy. Mihail'in nazarından gyýd bir hili çekindi. Peýda bolan dartgynlyk gyýdy batyrgylykdan mahrum etdi. Bu nähili üýtgeşik familiýa? Osiya. Mihail tawrly ýylgyrdy. Peýgamberlik familiýasy. Ol näme oýnetmesin dowam edýärmika? Peýgamber? Belki meniň geljegimi aýdyp berersiň. Sen maňa durmuşa çykýarsyň. Menem seni bu ýerden alyp gidýärin. Gyýd uludan güldi. Gaty gowy, bugün ýa 3-nji teklip. Men monça boldum diýip ol sowuk ýylgyrdy-da ýene öňe geldi. Ol gyýdy gördüm diýip pikir edýärmika? Ol bu wajyp diýip pikir edýärmika? Men haçan öz rolumy oýnap başlamaly janap? Biri-birimizde ýüzük takkan wandymyz. Häzir bolsa men diňe seni gowrak tanamak isleýärin. Gyýd Mihaili bu oýny başlany üçin ýürendi. Biderek wagt geçirme. 200'lülük tükönüksiz aldı.
Gyz agyr giyjäni başdan geçiripdi. Şonuň üçin onuň degişmelerine jogap berer ýaly keýpi ýokdy. Meniň edýän zatlarym özümiň kimdigim hakda aýdyn gurrun berýär. Senden talap edilýän zat menden näme isleýändiňi aýtmakdyr. Ýöne howluk wagt gutoryp barýar. Mihail bugün özünde hiç zadyň bolmajakdygyny düşündi. Ol näme umyt baglapdy. Gelip bir näçe söz aýdandan soň Gyz bilen bu jelephanadan çykyp gitmekligemi? Gyz onu bu ýerden tizrak itekläp çykarmak, özüm tizrak çykarmak isleýäne meňzeýärdi. Şeýle türkana akmak bolan üçin Mihail öz-özüne gaharlandy. Sen söýgü hakda gurrun etmeýärsiň. Mara, men bolsa bu ýere seni ulanmak üçin gelemok. Mihail'in sesiniň deňeşigi hemde Mara ady Gyzy hasa gaharlandyrdy. Ýok, diýip Gyz äňine ýokary gaýşartdy. Näme diýseňiz läň, men düşündüm kam diýip pikir edýärin. Gyz karawatdan turdy. Mihail bolsa şol oturuşyna otyrdy. Soň Gyz onuň ýanyna göni gelip kaldy-da elini ýeňsesine geçirdi. Gyz onuň dartgynlygyny duýdy, hem onuň lezzet aldy. "Ruhsat ediň, men bileýin. Siz meni isleýärsiňiz. Meniň näme edýänimi we duýýanymy bilmek isleýärsiňiz. Men ýaly eýjejik Gyzyň bu ýere nädip düşenini bilmeklik sizi hemmesinden beter gyzyklandyrýar." Mihail Gyzyň ýakynlygynyň güýjüne garşy durmaga synanyşyp gözlerini ýumdy we dişlerini gysdy. "Janap, bu ýere näme üçin gelen bolsaňyz şonu hem alyň." Mihail Gyzy serasaplyk bilen özünden aýyrdy. "Men seniň bilen gurleşmäge geldim." Gyz oňa ünsli seretdi we derrew haladyny egine çekdi. Ol öňküsi ýaly Mihail'in özüne ünsli garaýşyndan ýaňa özüni oňaýsyz duýdy. "Janap, siz salgyňyzy ýalňyşdyňyz. Siz menden näme alyp biljekdiňizi bilmek isleýärsiňiz. Men size aýdaryn" diýip ol gurrun berdi. Özüm gönünden göni gurrun berdi. Mihail gyzarmady. Hatda muňa başam galdyrmady. "Men seniň näme berip biljegiňi däl-de özüň tanamak isleýärin. Eger töhbetdeşlik edesiň gelip ýöregiň atyp duran bolsa, bara barda içen dostlaryň bilen gurrunlaşyber." Mihail ýerinden turdy. "Ýöre meniň bilen git, meniň aýalym bol." Gyz ýaňsyly ýylgyrdy. "Eger sen aýal gözleýän bolsaň agentstva sargyt et. Ýa-da tertipli gyzlar getirýän otla garaş." Mihail onuň ýanyna bardy. "Men zerur bolan zatlaryň hemmesi bilen seni öpjüm edip bilýärin. Seniň bu ýere nädip düşeniň we şu wagtda çenli nirede ýaşanyň tapawdy ýok. Ýör meniň bilen." Gyz oňa ýaňsyly seretdi. "Näme üçin?" "Ol ýerde-de şol bir zatlar. Gulak as, saňa çenli-de ýüzlerçe erkekler maňa şunu aýtdylar. Sen meni görüp aşyk boldyň. Şonuň üçin mensiz ýaşap bilenok. Wah, sen meni bagtly etjekde." Nähili göçkünli aýdylan sözler. Men edip biljek, hemme zat bir zada syrygýar. "Ýok, sen mamla däl. Bu meniň pozisiýam. Meni almak isleýänleriň hemmesi üçin ýarym sagat doly ýeterlikdir janap. Sen şu durmuşyň özüňi kanagatlandyrýandygyny, özüňem hiç zat üýtgetmek islemeýändiňi aýtjak bolýarsyňmy? Onuň näme isleýändigi kimi gyzyklandyrýar? Bu meniň durmuşym. Beýle bolmaly däldir. Eger-de sende saýlaw bolan bolsa, onda sen näme saýlardyň? Sendenmi? Hiç zat. Durmuşdan." Gyzy boşluk duýgusy gaplap aldy. "Durmuş? Mihail näme hakda gurrun edýär?" Gyz onuň soraglaryndan ýada döýdýän. Şonuň üçin hem ol onu özüniň tekep bir sowuk ýylgyrşy bilen sylaglady. Ol ellerini giňden açyp öz otagyna gözüni aýlady. "Maňa gerek zatlaryň hemmesi bu ýerde. Seniň üstüňde öýüň, iýmitiň we gowja eşegiň bolar." "İşimem bolar" diýip Gyz gaharly gürledi. "Sen meniň işimi ýatdan çykardyň. Men onu ören gowy ýerine getirýärin. Sen onu ýygrenýärsiň." Gyz serasaplyk bilen dymdy. "Sen şu wagtjyk maňa iň eýmenç giýjeleriň birini ýatlatdyň" diýip ol äpişgäniň öňüne bardy. Köçede bir zada tereden bolup ol gözlerini ýumdy we özüni el almaga çalyşdy. Oňa näme bolýarka? Bu adamdaky näme oňa beýle täsir etdika? Ol duýgularyň bu partlamasynda ol doňdurmak isledi. Umyt gynaýjydy, umyt onuň düşmanydy. Bu erkek bolsa böwürdäki tikendi. Mihail onuň ýanyna baryp eginine elini goýdy.
Ol elini degiren wagtynda onuň nähili dartgynlaşandygyny duýdy. "Ýör meniň bilen, meniň aýalym bol" diýip ol ýumşaklyk bilen teklip etdi. Berişdejik onuň elini gakarly aýyrdy we ondan daşlaşyp durdy. "Ýok, sag bol." "Näme üçin ýok?" "Meniň gidesim gelenok." "Ine näme üçin? Bu seniň üçin ýeterlik sebäp bolup bilermi?" "Eger sen meniň bilen gitmek islemeýän bolsaň, onda hiç bolmanda maňa özüň gowçanamaga ruhsat et." Ahir soňy başlandy. "Munuň üçin al tädime däýmeli jenap. Sizden talap edilýän zadyň bary ýöne bir aýaňyza çaýmakdyr." "Mara, men bu hakda däl." Gyýdyň duýgularynyň bary ylgawyny haýarladyp, soňam kem-kemden tizlenip, kiçijik deşikden syzdyrlagada daşaryk çykan ýaly boldy. "Perişdejik" diýip ol gynanç bilen aýtdy. "Meniň adym Perişdejik. Sen şoňa düşündiňmi?" "Perişdejik, sen şu wagt meniň wagtymy alýarsyň we puluňy ýitirýärsiň." "Men hiç adam ýitiremok." Gyýdy ýene-de krawadyň üstünde oturup uludan demini aldy. Kellesini bir gyra gyşardyp, gyýyd Mihaila seretdi. "Bilýärsiňizmi jenap, erkekleriň köpüsi meniň ýanyma gelenlerinde dogruçyl bolýarlar. Olar töleýärler-de isleýän zadyny alyp gidýärler. Taňa meňdeş bir näçe adam bar. Olar hemmelere meňdeş bolmagy gowy görýärler. Şol sebäpdenim olar meniň ykbalymyň aladasyny şeýle güýçli edýändiklerini, durmuşymda nämäniň gowy däldigini we özleriniň hemme zat ödedip biljekdiklerini gurrun berip başlaýarlar." Diýende onuň dodaklary gyşardy. Ýöne her nenen geň bolsa-da, olar isläp gelen zatlaryny alanlaryndan soň derrew hemme zady unutýarlar. Mihail uludan demini aldy. Gyý söz saýlap durman gürleýär. Ören gowy. Onda ol hem göni gürläp bilýär. "Men saňa sereden wadyma, özümiň erkekligim ýadyma düşýär. Ejizlikden peýdalanyp nähili oýnap bolýandygyny sen gaty gowy bilýärsiň. Hawa, men seni isleýärin. Ýöne nähili güýçli hem näçerak wagtlydygyny sen göz öňüne getirip bilmersiň. Saňa utanmak gerek gäl, erkekleriň hemmesem şeýle. Bidereklik. Asyl şeýlemi, indi sen maňa erkekler hakda bir zat gurrun bermekçimi? Unutma, bu meniň kärimdir. Hutşy hem meniň hemme zady gowy bilýän predmetimdir. Jenap erkekler. Sen men hakda hiç adam bileňok. Özüniň beýleklerden tapawutlanýandygy hakda pikirlenmeklik erkekleriň hemmesine de ýaraýar. Olar özleri beýleklerden gowdur diýip pikir etmeklik ýaraýar" diýdi-de ol krawady tarpyldatdy. "Gel, men saňa siziň hemmäňiziň meňdeşdiňizi görkedeýin. Ýa-da sen mamla bolup çykmamdan gorkýarsyňmy?" Mihail ýumşaklyk bilen ýylgyrdy. "Sen bu düşekde özüňi meniň bilen arkaýynrak duýardyň, şeýle dälmi?" diýip ol aňyrrak gidip oturguşda oturdy. Soň elini dyzyna goýup çalaja egildi. "Men özümiň başgalardan gowudygymy aýdamok. Men diňe has köpräk zat isleýärin. Mysal üçin, hemme zady, men seniň özüňde bardygyny, sen hem bilmeýän zadyňy isleýärin. Bir näçe erkekler altyn çägäniň iki topbagy üçin juda köp zada garaşýarlar. Kulak as, men saňa teklip etmek isleýärin. Seniň teklip etjek zadyň bilen özümde eýýän bar bolan zadyň arasynda tapawdyň bardygyny men göremok." Kimdir biri iki gezek gapyny kakdy. Perişdejigiň bedeninden ýeňillik aýlanyp gitdi. Ol hatda muny gizlejegem bolup durmady. Ol ýylgyran bolup eňillerini gymyldatdy. "Onda näme, sen isleýän zadyň aldyň, dogry dälmi?" diýdi-de gyýd ýerinden turup gapynyň ýanyna bardy. Ol asgyçdan onuň şляpasyny alyp oňa uzatdy. "Gitmeli wagtyňyz boldy." Mihail gynançly, ýeňilmedik görnüşde göründi. "Men gaýdyp gelerin. Eger geleňde saňa gowy bolýan bolsa geliber." Mihail gyýdyň ýüzüne elini degirdi. "Öz kararyňy üýtget. Ýör meniň bile. Saňa şu ýerdäkden gowy boljakdygy anykdyr." Perişdejigiň ýüregi tiz durdy. Gyýdyň göwnüne ol öz aýdýan zatlaryny göz öňünde tutýan ýaly bolup göründi. Ýöne şol eýmenç giýje Johnny-de edil şunuň ýaly diýipdi. Ol şeýle gelşikli hem gürlegen adamdy. Hemme zat aýdylanyň we edilenden soň oňa hojaýynyň bir zat almak gerek ekendigini, munuň üçin hem perişdejige ulanmak isleýän ekendigi belli boldy. Perişdejige gerek bolan bar zady şol ýerden gitmekdi. Olaryň ikisem utuldy. Şol sebäpden juda ýokary hem gorkunç baha tölenildi.
Sen gowsy öz altyn çägäňi başga ýerde sarp et. Mende senin gözleýän zadyň ýok. Synanyş Megi. Bizim onymyz filosof diýdi. Gyz Mihail'in öňünde gapyny açdy. Mihail eli bilen gapyny tutup ony ýapdy. Sende maňa gerek bolan zatlaryň hemmesi bar. Ýoksa seni birinji gezek gören wagtymda muny duýmazdym. Şol bir duýguny men häzirem duýmazdym. Sizin wagtyňyz götürdi. Mihail onuň özüni dinlemejekdigini düşündi. Iň bolmanda şu gün dinlemejegini düşündi. Men gaýdyp gelerin. Maňa gerek bolan zadyň bary. Senin yarım saat wagtyňdyr. Gyýdyny da gapyny açdy. Janap, ýene 5 minutdan sizin garaňyz görünmesin. Dördüncü bab. Üsleyen yaxşı işme edemokda, üslemeyen ervedi işme edýärin. Mukaddes kitap, Rimlilere hat 7-9. Asiýa ertesi akşamam geldi. Ondan soň ýene de geldi. Her gezek periştejik onu bosagada görendi, beýinjalyk artýardy. Ol gürleýärdi welin, gyzym özüni lapy keşligin iýip barýandygyny duýýardy. Ýöne gyz näme we kime ynanmalydygyny bilýärdi. Kim gelen adamyň sözlerine ynanmagy onu mejbur etmek aňsat däldi. Gyz bu sapagy özleşdiripdi. Ol bu sapagy gaty agyrlalypdy. Umyt arzudy, düýşdi. Şonuň üçin hem eger oňa ýan berseň, onda durmuşyň çekip bolmajak eýmençlige urjakdy. Gyzy eýýän boş sözlerdir wadalar bilen öryp bilmeýärdiň. Indi gyzy şu ýerdäkiden we häzirkiden nirededir bir ýerde gowdugyny ynandyrmaga ol mümkinçilik bermeýär. Şeýle de bolsa her gezek gapyny açanda Mihail'i gören wagty özüni doldurýan dartgynlygy ol ýeňip bilmeýärdi. Mihail oňa ýekejege degem elini degirmedi. Ol azatlygyň portretini suratlandyryp gürrüň berýärdi. Bu bolsa gyzyň özüniň çağalykdan duýup başlan agyrly teşneligini ayağa galdyrdy. Şol teşnelik hiç gaçanam ölmändi. Ýöne her gezek ol ten höwüsli azatlyk almaga synanşanda onuň başyna betbagtlygy ýerdi. Şeýle de bolsa ol synanşygyny dowam etdirýärdi. Şol soňky gezekki azatlyk teşneligi onu hojoýundan gaçmaga mejbur edipdi. Netijede ol hapa, porsu ýere barypdy. Ahyr soňy ol tapagy özleşdirdi. Hiç zady gowuluga tarap ütgetmek bolmaýar. Hemme zat öňküsinden de beterleşýär. Diňe qaýyl bolup ýaşa bermek paýhaslylyk bolýardy. Näme üçin bu erkek kişi gyzyň özü bilen ýa-da başga biri bilen hiç ýere gitmejekdigini düşünmek islemeýärka? Näme üçin ol öz ýeňlişini boýun alyp gyzy gününe goýmaýarka? Ol gyzy dälir edip gaýta geldi. Ol Johnny ýaly ýumşak kemgelçikli däldi. Ol hojoýun ýaly güýçlenmeýärdi. Ol özünden öňkü pul töläp diňe rol oýnan ýüzlerçe adamlar ýaly däldi. Asliýetinde ol gyzy tanyş bolan erkekleriň hiç gaýsysyna da asla meňzeş däldi. Ine şu hem oňa hemme zatdan beter yaramaýardy. Ol Mihail Asiýany özüne tanyş bolan çarçuwalaryň hiç birine de ýerleşdirip bilmeýärdi. Her gezek Mihail giden soň gyz onu unutmaga çalyşýardy. Emma unutup bilmeýärdi. Bu bolsa onuň ýüregini parlamagy dowam etdirýärdi. Burdan ol özüne işiň ara kesmesinde ol hakda pikirlenýändiginiň, şonuň üçin hem özüniň ünsini başga zada sowmaga çalyşýandygynyň üstüne tutdy. Unutmak başardaýyndy. Başgalar onu ýatlatýardylar. Dün akşam senin ýanyňa gelen ýigit kimdi? Diýip Rebecca naharynyň başynda gyzyklanyp sorady. Periştejik gaharny gizlemäge synanşyp çöregi uludan diýişledi. Taky kaýsysy? Diýip periştejik yzyna öwrildi-de goňşy stoluň başyndaky göwüslek aýaldan sorady. Uzun boýly owadan ýigit başga kim? Periştejik etli çöreginden lezzet almaga çalyşyp ýene bir gezek onu diýişledi. Ol öz otagyna kimiň girip, kimiň çykýandygy hakda gürrüň etmek hem islemeýärdi. Ýigidiň kimdigi bilen kimiň işi bar? Birazrak wagtdan soň olaryň hemmesi meňzeş ýaly bolup başlaýar. Hany periştejik aýdy berdi diýip Rebecca howlukman dowam etdirdi. Eşitmedik süren olmasana, iň soňky erkek kişi. Men basgançakdan ýokary galyp gelýärkäm onu basgançakda gördüm.
Uzun boyly, saçlary gara, gözleri mawy, giň eginli, edil heykel ýaly, ýöreşi edil haraglaryň kyýaly. Ol maňa ýylgyryp teredende men duran yerimde eredim. Laki iýip oturan etine bir çyşa gyzyl şeraba çalyşyp durşyna görledi. Gotur toşan ýylgyryp baksada depäňden dawanyňa çelle ereýärsiň. Sen bolup oturda şerabyňy içiber. Men seniň bilen gürleşemok diýip Rebecca ýigrenç bilen Laki'ye jogap berdi. Ol Laki'niň kemsitici hüjümlerine çydam edip bilmeýärdi. Bir näme soňşandan soň ol ýene-de periştejigi soraga tutup başlady. Ýöne meniň kim hakda gürrüň edýändigimi bilmeýäniň aýdaýmy? Sen maňa gürrüň bermek isläňok. Periştejik oňa gaharly garady. Men hiç zadan bilemok. Eger ruhsat etseň naharmy höwes bilen iýip boljak. Tori güldü. Näme periştejik onu öz için saklamaly dälmişin? Diýip ol mese mälim bolup duran Britan çalgyrtlygy bilen gürledi. Belki periştejik ahyr soňy özüne yarayan birine duş gelendir. Diýende stoluň başyndaklaryň hemmesi güldü. Belki ol diňe özüniň ýüregine düşmezligini isleýändir, diýip Laki söze goşuldy. Rebecca gülüp sözüni dowam etdirdi. Periştejik, maňa rahmet. Menin tek özümiň dadyp görmedik oglanma duş geldim. Gel göz yumaly. Tori öz tarelkasyny öňe süýşirdi. Eger meniň otagma şol ýigide meňzeş biri gelse, men onu ol ýerde saklap goýbermezdim. Periştejik özüni günne goýmaklyklaryny içinden arzu edip, bir bulgur süýt goýundy. Bu eýýäm ikinji bulgur, diýip ahyrky stoluň başynda oturan Rene gygyrdy. Hojaýyn aýal biziň süýdi bir bulgurdan içmegimizi buyruk berdi. Sebäbi süýt gymmat. Sen bolsa eýýäm ikinjisini goýýarsyň. Laki güldü. Akşamlyk naharynyň öň ýanynda eger şerabyny maňa berse, onda meniň süýt paýymy alybermeldigini men oňa aýdypdym. Bu adalatsızlyk diýip Rene jedirdi. Menem süýdi gowy berýäryn. Näme üçin ol hemişe isleýän zadyny alýar? Laki ýylgyrdy. Süýt saňa ýaly, seniň şeýlede ýagyň köp. Söwüşik başlandy. Periştejik gıygyryp stoluň başyndan gaçyp gitmek isledi. Kellesi döwlere gelipdi. Hatta Laki'niň tükönüksiz garşy çykmalary da onuň ýüregine düşüpdi. Rebecca da şol näle siňen erkegi günne goýmak islemedi. Ol der dökmeli bolar. Eger ol seniň otagyňa 3 gedek baryp bilen bolsa, onda işler erwet barmaýany meňzeýär. Onuň ady näme? Ýöne bilemok diýäými? Periştejigiň bar isleýän zady ýeke galmakdy. Ol altyn gözleýiji däl de fermer. Onuň ady näme? Diýip Rebecca hiç goşeşmedi. Ýadymdan çykdy. Näme ol adam gyz öýünde oturkada onu günne goýjak dälmi-ka? Howala, ýadyňdan çykarypmyşyň, diýip Rebecca hakykatdan gaharlandy. Periştejik süpürgüji alyp onu mınjyratdy da stoluň üstüne dıňyp goýberdi. Gulak as, men atlaryny soramaýaryn. Olaryň kim bolandygynyň maňa tapawdy ýok. Men olara näme üçin pul töleýän bolsalar şonu hem berýärin. Olaram gidýärler, bolanyşy. Onda näme üçin ol ýene-de gelýär? Men bilemok, maňa parhy ýok. Laki özüne nowatdaky şeraby goýdy. Rebecca, onuň öz ýanyna gelmeýän üçin göripçilik edýärsiň. Sen näme üçin gapylyp oturaňok? Bol ýene içiber. Hojaýyn aýalam seni köçädiňar. Laki jinnek ýaljagyň gaharlanman ýylgyrdy. Menen tek beýle bir erwet dälle. Eger aýal ýeterlik bolan bolsa, onda seniň gapyňy bir eýýäm hiç kim kakmazdy, diýip Tori ýigrenç bilen pişirdidi. Laki söwüşe taýýar boldy. Men terhoş bolsamam, öz işimi sag wagtymda seniň hemmeňizden gowy edýärin. Periştejik öz pikirine batdy. Şol sebäpdenem özüni günne goýandyklaryna begenip, olaryň söwüşmesini diňlemedi. Ýöne ol ýene-de Mihail hakda pikire gidipdi. Onuň ýanyna Megi gelip oturdy. Bütün akşamyň dowamında ol kelamaga sözem aýtmandy. Ol periştejigiň gymmatly şekeri kafein içinde çemçe bilen garyp oturşyny sesini çykarman synlady. Soň ol periştejikden "Hawa, ol gözel ýigit nähili? Bu zatlardan başga da onda azajyk kem bolsa beýnisi barmy?" diýip sorady. Periştejik oňa gaýgyly nazaryny aýlady. Onu öz ýanyna çagyrda barlap gör. Megi gaşlaryny gerip ýylgyrdy da onuň ýanyndan gitdi. "Dogrudanam. Joralarymyň bilesi geljeligini kanagatlandyrmak üçin belki men dogrudanam şeýle etmelidirin" diýdi-de periştejige ünsli seretdi. "Eger ol meniň ýanyma gelse seniň perwaýyňa da bolmazmy? Näme üçin bu meni beýinjalyk etmelmişin? Onu men ilki bolup gördüm" diýip Rebecca gaýgyrdy. Laki sırtardy. "Saňa ilki on döwmek, ondan soň öz otaňa süýremek gerek bolar. Hojaýyn aýala bu yaramaz" diýip
Rene söze goşlanda gakardan ýaňa onuň ýüzi gyşarypdy. Näme üçindigini bilemok welin, onuň perişteji üçin köprak töleýändigini sen bilýärsiň. Sebäbi ol itýal ýagdanda da seniň üň goýgunyndakynym aşa gowy görünýär, diýip Laki heşele kakýan ähäňde onuň ýüzüne teretdi. Rene ýabyk bilen Lakiň üstüne topuldy. Ýöne Laki ýabygy hiç bir kynçylyksyz onuň elinden kakdy. Ýabyk darňyldy bilen diwara baryp uruldy. Laki haýyş edýäryn ýuwaş diýip, sese Magawanyň gelmeginiň mümkindigine düşünüp, periştejik haýyş etdi. Laki serhoşdy, şol sebäpden ol öz hereketleriniň netijesi hakda pikir etmeýärdi. Diýmek saňa dogrudan bary bir da, diýip Rebecca dillendi. Men onu saňa öz ak patalarym bilen biletde sowgat berýärin, diýip periştejik jogap berdi. Ol Mihaýylyň saparlaryndan bizar bolupdy. Şonuň üçin özüni mundan beýlak bizar etmeligi isleýärdi. Mihaýyl onu isleýärdi. Periştejik şol islegiň onuň teninde nädip o dalýandygyny duýýardy. Ýöne ol hiç haçanam çydykdan geçmeýärdi. Ol gürleýärdi, ol sorag berýärdi, ol garaşýardy. Ýöne onuň näme garaşýandygyny periştejik düşünmeýärdi. Periştejik onuň bilesi geljiligini kanagatlandyrmak üçin mudam aýalan sözlemekden ýadapdy. Her gezekde ol şol bir sorag berýärdi. Ýöne azadyk başgarak görnüşdi. Ol ýan vermeýärdi. Ol hemişe aýgytlykdan doludy. Soňky gezek Magawan periştejiň gapysynyň agzyna iki gezek gelmeli bolupdy. Ahir soňunda ol eger öz başyna belany indirmek islemeýän bolsa, onda ýigidiň derrew geyinip, ýok bolmalydygyny aýdyp, gapynyň aňyrsyndan gyýgyrypdy. Asiýa şol akşam hatda köýneginiň iliginem ýantyrmandy. Her gezek ol gidende şol bir zada aýdýardy. Ýör meniň bilen, maňa durmuşa çyk. Men eýýäm ýok diýdime? 3 gezek. Sen näme şu wagtda çeni düşünmediňmi? Ýok. Sen bu ýerde betwagtsyň. Men seniň bilen mundan bagtlyrak bolmaryn. Sen ýerden bilýärsiň? Men bilýärin. Özüňe oňaýly bolar ýaly geýin. Ýür meniň bilen. Häziriň özünde uzak wagtlap pikir edip durma. Diňe et. Bu wagtda Magawanyň öz pikiri bar. Diýende, gyýyz Mihaýyl Magawanyň pikiriniň çalajada gyzyklandyrmaýandygyny aýdym gördi. Ol hiç zatdan we hiç kimden gorkmayan adam bilen ýaşamaga razylaşan bolanda näme boljakdygy hakda pikir etdi. Ýöne soň hojaýynyň hem hiç kimden gorkmandygyny şonda da öz durmuşynyň nähil bolandygy hakda pikirlendi. Saňa soňky gezek aýdýaryn ýok diýip gyýyz çürt kesik gürledi-de elini gapynyň tutawagyna ýetirdi. Mihaýyl onuň penjesinden tutdy. Seni bu ýerde näme saklaýar? Gyýyz onuň elinden sypdy. Bu yer maňa ýaraýar, diýip ol gapyny açdy. Indi bolsa git, ertir görşeriz diýip Mihaýyl çykdy. Periştejik gapyny tarkyldadyp ýapdy. Her gezek onuň wagty gutaranda gyýyzyň erwet kellesi agyrýardy. Şonda ol agyryny köşeşdirmek üçin krawadyň üstünde oturup çekkelerini okalap başlaýardy. Oňa häzirem şol bir agyry garaşýardy. Asiýanyň soraglary hakydasynda iki baka at salanda ol agyry güýçlenýärdi. Onu bu ýerde näme saklaýar? Näme üçin ol turagada gidip bilmeýär-ka? Ol ýumrugyny döwdi. Ilki oňa hojaýyn aýaldan altynlaryny almak gerekdi. Onuň hem altynlarynyň hemmesini derrew bermejekdigi göze görnüp durdy. Periştejik olaryň diňe bir bölegini alyp bilýärdi. Şol bölejik hem diňe bir näçe güne ýetýärdi. Ýöne nädibem bolsa, bir zat edip güzeran tutunmagyna ýetmeýärdi. Hojaýyn aýal beýle sahylyk etmeýärdi. Ýöne altyn birazrak wagt ýaşamaga ýetýärdi. Soň näme? Hemme zat gämide özüni ýenjip, ölüm halynda taşlap gidenlerindäki we ogurlar gelenlerindäki ýaly bolup guturup bilýärdi. San Francisco'daky şol ilkinji günlerde periştejik hemişeklerinden de ölüme ýakyn bolupdy. Üşäpdi, aç bolupdy we ölmekden gorkupdy. Özüniň hojaýynyň ýanyndaky durmuşyna ters alanda ýyzyna dolanmagy ihlas bilen isläpdi. Hojaýyn, dünýäniň hojaýyny. Onu lapkeşlik gurşap aldy. Men gidip bilmeýärin. Magawan bilen hojaýyn aýal meni tike ederler. Mihaýyl Asiýa bilen gidip ol tewekkelçilik etmek islemeýärdi. Ylaýda ol Mihaýyl hakda hiç zat bilmeýärdi. Ol gyýdy çündiňe gara atdy.
Mihail özüniň bar altyny diýen ýaly sarp edipdi. Ol bu aýalyň ýüregine nädip ýetip biljegini bilmeýärdi. Ol otagyna giren wadyna gyzyň özünden daşlaşýandygyny, goranýandygyny görýärdi. Mihail gürleýärdi. Gyz bolsa onu ünsli diňleýän kişi bolup, asliýetinde diňlemeýärdi. Gyz bary ýogy onuň ýarym sagatynyň geçerini, onu höwes bilen gapydan çykarar wagtynyň gelerini garaşýardy. Rebbim, meniň altynym ýene bir synanşyga ýetýär. Goý ol eşitsin. Mihail bugün oňa diýjek zatlar hakda pikirlenip gelýärkä, birden göwüslik, çypar saçly bir aýala çakmışdy. Ol birden utanyp yza çekildi. Aýal onuň egnine elini goýup ýylgardy. Bugün periştejigi beýinjalyk etme. Ol meniň saňa ýaraýan bolmalydygymy aýtdy. Mihail aýala çiňerlep seretdi. Ol ýene näme diýdi? Senden dynmaga kömek etjek adama minnetdar boljakdygyny aýtdy. Mihail diýişini gysdy öz egninden aýalyň elini aýyrdy. Duýduranyň üçin sag bol. Basgançakdan galyp koridor bilen gitdi. Periştejiň gapysynyň garşysynda duranda özüni gurşap alan gaharyň höttesinden gelmäge çalyşdy. İsa, sen eşitdiňmi? Men bu ýerde näme işleýärin? Men synanşdym. Meniň synanşanymy sen bilýärsiň. Ol meniň teklip edýän zatlarymdan peýdalanmak islemeýär. Men näme etmeli? Saçyndan tutup süýräp alyp gitmelimi? Mihail iki ýerde gapyny kakanda, onuň tutukly sesi koridorda ýanglandy. Gyz gapyny açyp gözüniň gyýtagy bilen oňa seredip, "He, bu ýene senmi?" diýdi. "Hawa, bu ýene de men" diýenden soň yzy bilen gapyny ýapdy. Gyz gaşyny galdyrdy. Gaharly erkek kişiniň öňünden bilip bolmaýar we howply bolýar. Gyzy az bolmadyk ýamanlyga uçratmak üçin uly güç gerek bolup durmaýar. Şeýlelikde biz bugün içeri gitmeýärismi? Seniň maňa puluňy hem wagtyňy sarp edýändiňe men günäkär däl, diýip gyz ýuwaşça gürledi. Men saňa birinji gezek aýtdym, ýadyňdamy? Diýenden soň gyz krawadyň bir burçunda turdy. Men seni aldajak bolamok. Maňa jülge baryp işlemek gerek. Men seni saklamok. Mihail'in ýüzi agardy we gazaplandy. Men seni Hudaýyň ýatdan çykaran bu ýerinde taşlap gitmek islämok. Gyz gözlerini hayran galjak hende gyrpyldatdy. Bu seniň aladaň däl. Seni gören pursatymdan başlap bu meniň aladam boldy. Gyz onuň wagtyny ölçeýän ýaly aýagyny öňe yza ırgyldatdy. Oturdy da gözlerini açyp uklady. Ol çoň pikire giden ýaly boldy. Onuň mawy gözleri bolsa hiç da anlatmady. Sen ýene gürlemek isleýärsiňmi? Diýdi de ol elini ağzyna tutup parlady. Başlaýber, bar üntim sende. Meniň sözlerim seni ukladýarmy? Gyz onuň sözlerinde gaharyň bardygyny duýup, sabır käsesiniň dolup barýandygyna düşündi. Ýene azrak wagtdan ol bolsa da näme üçin gelen bolsa şol işini hem başlar. Bugün ören uzak hem agyr, ören agyr gün boldy, diýip gyz arkasyny sypalady. Bu ýaňramada meniň üçin hiç hil täzelik ýok. Mihail gaharlandy. Meniň özüň bilen düşekde bolmagym saňa hemmesinden köp ýaraýarmy? Hiç olmanda sen öz altyn çägäň näme üçin tölen bolsaň, şonu hem alyp giderdiň. Mihail'in ýüregi tiýiz hem seslurdy. Ol gahardan hem gyjynmadan ýaňa sandyrap, penjereniň ýanyna bardy. Tutuýny bir gyra süýşirdi. Bu ýerde görünýän görnüş saňa ýaraýarmy? Periştejik. Hapaçylyk, pesejik öýler we çadyrlar, içip bolgusyz aýdymlar gyýgyryp oturan erkekler, hemişe gün görmek üçin alınıp barylýan göreşler. Periştejik. Ol onu birinji gezek şeýle atlandyrdy. Geň galaýmaly. Ýöne mundan ýaňa onuň ýüregi ynjady. Ol adaty sözleri aýdyp, özüne degişli bolan zady alar. Şonuň bilenem hemme zat guturar. Ýöne periştejige Mihail'in özü bilen özüniň hem ýüreginiň bir bölegini alyp gitmekçidigine göz getirmek gerekdi. Belki aşakda bardadyr, diýip Mihail ýaňsyly sorady. Belki şol ýerde köprek ýaraýandyr, diýip ol tutuýny goýberdi. Sen özüňi güýçli aýal duýýarmyň? Men senden beýletmeňi haýyş edemok. Hawa, sen haýyş edemok, sen hiç adam haýyş edemok. Saňa hiç da gerek däl. Sen hiç adam duýmaýarsyň.
Näme üçin men çypartaşlynyň otagyna barmaly dälmişim? Sen şunu isleýärsiňmi? Sen ondan meni almagy haýyş etdiňmi? Ine gep nämedeken? Ol onuň namusyna degip bilipdir. Men seniň bu şäherden ýylgyryp gitmeňi isleýärin. Sen meniň ýylgyrşymy görmek isleýärsiňmi? Onda meniň adymy tut. Seniň adyň näme? Meniň ýadymdan çykdy. Mihail onu epşitlap tutdu da kravatdan galdyrdy. Mihail, Asiya diýip, ol öz erkini ýitirip gyzyň ýüzüne eli bilen tutdy. Mihail. Gyzyň derisiniň ýumşaklygyny duýandy. Ol bu ýere näme üçin gelendigini unutdy da onu ogşady. Wagt gutarýar diýip gyz onuň islegini güýçlendirip oňa gysyldy. Gyzyň eli onuň endamynda aýlandy. Şol wagt Mihail eger onu şu wagt saklamasa, onda ýeňiljekdigine, diňe bir seweşde däl, eýsem tutuş uruşda ýeňiljekdigine düşündi. Gyz onuň köýneginiň iligini çözüp, bedenini sypap başlady. Ol onu itekledi. "Ey Taňrym!" diýip Mihail pişirdidi. Hayran galan gyz oňa seredik galdy. Diňe şonda ol käbir zatlara düşünüp başlady. Sen haýsaklyň bilen 26 ýaşa çenli ýaşap, iki gezegem aýal bilen bolmadyň. Mihail gözlerini açdy. Men özüme niýetlenene garaşma kararyna geldim. Sen dogrudanam, şol aýal mendir diýärsiňmi? Diýdi-de, gyz oňa seredip ýylgyrdy. Sen betwagt akmak. Gyz bary bir onu dogly ýakdy. Rep İsa, men megerem, saňa näme dogry düşünendirin. Ol seniň maňa taýýarlan ýeketäk zananyň bolup bilmez. Onuň ömrüniň ahyryna çenli gyzy ynandyrjak bolup ýörmegi mümkin. Ol gyzy berk tutup gowja silkelemek we özüniň akmakdygyny gyza suwd etmek isledi. Gyz bolsa edil Mihail'in tebigatyny ýüze çykaryp, hem ýarlyk asyp bilen ýaly onuň öňünde durup ýylgyrdy. Mihail erkini dogly ýitirdi. Eger sen şeýle isleýän bolsaň, onda goý şeýle bolsun diýdi-de, ol gapyny giňden açyp koridora okturylyp çykdy. Birinji gata düşüp kazinanyň deňinden geçdi-de, daşky gapyny itekläp daşary çykdy. Tiz ädimläp barşyna akşamyň sowuk howasy özüniň öjükdirýän duýgularyny sowadar diýip umyt etdi. Mihail, ýatdan çykar Rebbim, meniň aýal soranymy ýadyňdan çykar. Men oňa beýle bir mätäjem däl. Mihail, gowsy men sallah bolaýyn. Söýgüli Mihail. Ol köçe bilen tiz ädimläp gitdi. Hudaýym, näme üçin şolmuşyn? Maňa aýtsana, näme üçin agraz, tertipli, nikah akşamna çenli ellenilmedik gyz dälmişin? Näme üçin Hudaýdan gorkýan dulaýal dälmişin? Hudaýym, maňa ýuwaşça, mehrem we sabyrly, özüm bilen egin-egine berip atyzy işläp biläýjek, ekin ekip, ekinlere seredip we hasyl ýygnap biläýjek aýal ber. Dyrnaklaryň aşagynda hapasy bolup, ganynda hapasy bolmadyk aýal ber. Maňa çaga dogrup berjek, ýa-da özüme perzent bermeseňem, özünde çagasy bolan aýal ber. Näme üçin sen maňa lowly aýala öýlenmegi buyruk berýärsiň? Ol meniň seniň üçin taýlan aýalymdyr. Mihail gaharly saklandy. Men pygamber däl, diýip ol garaňkyrap barýan asmana seredik gürledi. Men seniň mukaddesleриň birem däl. Men adaty adam. Dolanda onu alyp gaýt. Hiç adam edip bolmaz. Bu zatlaryň hemmesi ýalňyşlyk bolupdy. Dolan. Ol seks üçin gatygawy. Men muňa ynanýaryn. Ýöne ol maňa diňe şonu berip bilýär. Ondan başga hiç adam berip bilmeýär. Sen meniň şonuň üçin ýzyma dolanmagymy isleýärsiňmi? Men hiç haçan hem ondan betbaht ýarym sagatyndan başga artyk hiç adam alyp bilmerin. Men onuň ýanyna umyt bilen barýaryn. Dogly ýeňliş bilen ýzyma gaýdýaryn. Seniň ýeňşiň nirede? Men gaýdyp barjak barmajagymy oňa farky ýok. Ol hatda meni başgalara da bermek isleýär. Edil men. Ýok Rebbim, ýok. Men bary ýogy onuň durmuşyndaky şahsat erkekleriň uzyn nowatyndaky bir şahsat adam. Bu seniň planyň bolup bilmez. Diýip ol ýumrugyny göterdi. Meniň şeýle aýaly soramanym anykdyr. Ol elini saçlarynyň içinden geçirdi. Ol hemme zady ören düşnükle aýtdy. Men ondan peýdalanyp,
Islan zatlarymyň hemmesini alyp bilýärin. Kellesinden aýagyna çenli, yüreginden başgasyny alyp bilýärin. Rebbim, men bagry ýogy bir erkek kişi. Onuň ýanynda meniň näme duýanmy sen bilmeýärsiňmi näme? Ýagyş, gitdigiçe güýçlenen sowuk ýagyş başlandy. Mihail şäherde 1 mil daşdaky garaňky, hapa ýoluň ortasynda durdy. Ýagyş onuň ýüzüne uruldy, onuň gözlerini ýumdy. Sag bol diýip ol gazaply aýtdy. Köp sag bol. Gakardan ýaňa gyzan gan derrew onuň damarlarynda at saldy. Eger sen meni şeý diýip sowatmak isleýän bolsaň, bu gaty bir ogurna bolanok. Meniň erkimi ýerine ýetir, söýgüli oglum. Men seni köp suwlardan çykardym. Men seni halas etdim. Men seni giň ýere alyp çykdym. Hem de senin aýaklaryňy daşyň üstünde goýdum. Onuň ýzynyň gaýdyp bar. Ýöne Mihail gakaryň aňyrsyna edil galkanyň aňyrsynda gizlenen ýaly gizlendi. Ýok, men mundan artyk edip bilemok. Meniň durmuşda isleýän iň soňky zadym bu hemme zada parksız olan aýaldyr diýip, ol ýene-de ýol bilen öz atlaryny goýan at ýatagyna tarap gitdi. Jenap, gitmek üçin erwet wagtdyr. Harasat ýakynlaşyp gelýär diýip atçy gürledi. Wagt hemişeki ýaly wagtdyr. Munyň üstesine de bu ýer meni ýürek bulandyrjy derejä çenli bizar etdi. Bizim hemmemizde bizar etdi. Mihail'ın şäherden çykýan ýeri köçkün üstünden geçýärdi. Serhoşlaryň gülküsi bilen gaty aýdym tezi onu hassa gaharlandyrdy. Geçip barşyna ol hatda gyzyň epişkesi tarapada seretmedi. Näme üçin? Ol işleýän bolsa gerek. Ol öz jülügesine dolanyp baran wadyna has ewlisiň çaglarynyň hemmesini ýadyndan çykarar bilen hemme zat yer we yer bolar. Indiki gezek aýal sorap doga edende ol özüne gerek zady takygyrak sorar. Asiýe deňinden geçip barýarka periştejik epişkäniň öňünde durdy. Ol ýagyndan gowranyp egligirek barýan bolsa-da Mihail'i tanady. Ol onuň öz epişkesi tarapa seredenine garaşdy. Emma ol şol tarapa kellesine mewürmedi. Periştejik oňa garaňkyda gözden ýitip gidýän çäser etdi. Onda näme? Ahir soňa ol öz diýenine ýetip, onu gowyp bildi. Periştejik muny onuň bilen bolan birinji duşukdan bäri isleýärdi. Beýle bolsa, periştejik näme üçin özüni edil, elinden ören gymmatly bir zady alynan ýaly duýýarka? Eýsem ol ahir soňa Mihail'dan dynana şat dälmi-ka? Mihail indi onuň otagynda oturup, gyz özüni aklyna azaşan ýaly duýýança gürlemez. Bugün ol onu periştejik diýip atlandyrdy. Periştejik gyz sandyrap duran elini epişkä goýdy. Barmaklarynyň üstü bilen sowuk onuň bütün bedenine ýaýrady. Ol maňlaýyna aýna degirip, ýaşyň onu turkyldadyşyna diň saldy. Düşýän damjalaryň sesi oňa portdaky külbäni we ejesiniň ölüminiň öň ýanyndaky ýylgyryşyny ýatlatdy. Ey Hudaý, men bogulýaryn, men ölýärin. Gyz kellesinden aýagyna çenli sandyrady. Ol tutuýuny goýberdi. Belki bu ýekatek çykalygadyr. Ölüm. Eger ol ölse, şondan soň onu hiç kimem ulanyp bilmez. Ol krawadyň üstünde oturup, diýlaryny döşüne gysdy. Maňlaýyny dyýyna gysyp ol öz-özüne hudulap başlady. Mihail näme üçin onuň ýanyna geldi? Ol özüniň içinde bolmaga mejbur bolan ýagdaýy näme saýlap dahyry? Ol ünsini bölmäge synanşdy. Näme üçin Mihail onuň içki rahatlygyny bozmak kararyna geldi-ka? Ol aýalaryna gysdy. Ol ýagşyň aslynda şäherden giden Mihail Asiýany kellesinden çykaryp bilmedi. Eýmenç ezici duýgu peýda boldy. Ol şu wagtjyk özüniň soňky mümkinçiligini elden gidirdi. Beşinci bab. Ölüm bosagada dur. Men köp ýyllaryny ýetirlikde geçiren adamyň öz öýünü görmäge teşne bolan adam kimindirin? Gadymy Misiriň papiruslaryndan.
Garasat köp günläp dowam etdi. Ýagyş göz ýaşlar kimin aynadaky kapalary ýuwup, daşky dünýäniň täsin keşiplerini çekip aşağı syrykdy. Periştejik işledi, yatdy we pesejik kulwejikleri, çadırları, daňatýan çaýakty bolup durýan ýaldyrdyk tomdaklara seretdi. Hiç ýerde ýaşlat ýokdy. Diňe solgunlyk bilen hapaçylyk bar. Anry ertelik taýýarlamasyna oturdy. Ýöne periştejigiň hiç zat ýesi gelmeýärdi. Beýleki gyzlar bilen bir stoluň başynda oturup, nowatdaky söwüşmeleri we iňirdileri eşitmegi ondan da beter islemeýärdi. Ýagyş güýçlendi. Şonuň üçin onuň bilen ýatlamalarym geldi. Ol özüniň ejesi bilen ýagyş günlerde oynan oýnuny ýatlady. Her gezek ýagyş başlananda kulwe sowuk bolýardy. Şonuň üçin erkekler ýylyrak ýerlere, mehmanhanalara ýa-da barlara gidýärdiler. Rop bolsa olar bilen galýardy. Ejesi Sarany öz dyzynyň üstünde oturdup, onu ýorgana dolaýardy. Sara harasatly howalary halaýardy. Sebäbi şonuň ýanly günlerde ejesi diňe onuň bolýardy. Olar uly damjalaryň çeşmelere birigip, aynadan akyşyna bile jeser edýärdiler. Ejesi öz çagalygy hakda gurrun berýärdi. Olar mehrem hem bagtly gurrunlardy. Ejesi hiç haçan öz kankasynyň ondan ýüz öwrenini aýtmaýardy. Ol Alex Starfordy hiç haçan ýatlamaýardy. Ýöne ol ümsüm bolanda Sara onuň ýadyna ören erbet bir zatyň düşendigine, onuň göwünüň agyrýandygyna düşünýärdi. Ejesi Sarany bagryna berk basyp, "Seniň durmuşyňda hemme zat başgaça bolar. Hemme zat başgaça bolar, ine görersiň" diýen aýdymy aýdyp, onu howalaýardy we onu oşaýardy. Indi periştejik gördü. Geçmişiň ýatlamalaryndan aýrylyp çykan periştejik tutuýuny goýberip, üstüne örtgü örtülen stoluň başyna baryp oturdy. Ol ýatlamalary ýyzyna, kalbynyň iňgizliň burçyna salyp goýdy. Agyrdan içki boşluk goýudur. Aşyýa gaýdyp gelmeýär. Olaryň soňky gürrüňdeşliginden soň ol gelmeýär. Ol gözlerini berk ýumdy. Kiçijik elleri de ýumruk bolup düwüldi. Ol umuman näme üçin onu ýatlaýarka? Ýörmeniň bile, meniň aýalym bol. Elbetde ol periştejikden ýa-da ýança ýa-da başga birine berýänçä şeýledir. Hojaýynyň edişi ýaly, Johnny'da bolşy ýaly. Durmuşda hiç da adam ütgemeýär. Ol kravatda ýatdy da ýokajyk adýal bilen ýüzüni ýapdy. Ol ejesiniň dolanan prostynyny tikişlerini, onuň ýylgyryp duran jansyz ýüzüni ýatlandy, içki boşlugy duýdy. Eger onda bir wagtlar umyt bolan bolsa-da, indi hemmesi ölüpdi, tükenipdi. Ýapyşar ýaly hiç zat galmandy. Hemmesi weýran bolupdy. Men hemme zady özüm edip bilerin diýip özüni gurşap alan ümsümlikde gürlendi. Ol edil hojaýynyň, elbetde sen edip bilersiň, periştejik. Edil geçeniňedeki ýaly diýen sesini eşiden ýaly boldy. Kimdir biri kapyny kakdy welin, ol hakykata gaýdyp geldi-de gaýgyly ýatlamalardan ünsüni böldü. "Periştejik, girsem bolýarmy?" Ol Laki bilen salamlaşdy. Jorasy oňa ejesini ýatlatdy. Ýöne bir tapawut bilen Laki bagtly bolmak üçin içýärdi. Onuň ejesi bolsa bar zat unutmak üçin. Bu wagt Laki serhoş däldi. Ýöne ýany bilen bir çüýşe hemde 2 bulgur getiripdi. "Sen köp wagt görünmediň" diýip Laki kravatda oturjak bolup duruşyna gürledi. "Hemme zatyň ýerbermi? Sen sırkow bir dälmi? Belki bir zat bolandyr." "Hemme zat gowy" diýip periştejik jogap berdi. "Sen ertelik naharna da çykmadyň" diýip Laki stoluň üstüne çüýşe bilen bulgury goýup duruşyna gürledi. "Men ajykmadym." "Sen entek ukyňy dalmansyň. Gözüň töwereginde aýlawlar bar. Sen gaýgylanýarsyň, dogry dälmi?" diýip Laki periştejigiň saçlaryny silkeleşdirdi. "Näme diýseňe munyň ýaly zat, hatda men ýaly garryly boldy da bolýar. Biziň iň gowymyz hakda gürrüňem ýok." Periştejik şeýle ýaşdy, şeýle betbagtdy. Oňa azajygam bolsa gülmäni öwrenmek gerekdi. Ol juda owadandy. Bu bolsa olaryň işinde kömek edýärdi.
Laka periştejige ýöne bir teredip oturmaklyk ýaraýardy. Ol zibilin içindäki güljagat kimindi? Näme hildir bir üýt göşükdi. Beýlekler bolsa, munuň üçin onu gowy görmeýärdiler. Mundan başga da onuň aýra ýaşaýandygy üçin halamaýardylar. Ol hemişe öz pikirine batyp ýörýärdi. Laki periştejigiň beýleklere garandy, özüne ýakynlaşdyrýan ýeke-täk adamydy. Ýöne onuň üçin hem düzgünnamalar bardy. Laki erkekler bilen Hudaýdan başga hemme zat hakda gürrüň berip bilýärdi. Laki munuň ýaly çäklendirmeleriň sebäpleri hakda hiç gaçanan pikir etmändi we bu hakda soragam bermändi. Ol periştejige diňe öz jorasy bolmagy mümkinçilik beren üçin minnetdardy. Bugün periştejik aýratyn ümsümdi. Onuň ajaýyp ýüzüni tutukluk tutupdy. Men çüýşe bilen bulgur getirdim. Ýene bir gezek galmak isleýärsiňmi? Belki bugün erwet hiç adam bolmaz. Biz serasap bolarys. Ýok, diýip periştejik sandyrap gitdi. Sen sırqaw däldiňi ynamlymy? Belki sırqawdyryn. Ol durmuş sebäpli sırqawdy. Men ejem hakda pikirlendim. Bu onuň öz geçmişinden ilkinji ýatlamasy. Lakide ol hakda hiç olmanda nämedir bir zat bilme mümkinçiliginiň peýda bolanyna begendi. Periştejigiň peýda bolmasy tapmaça bolupdy. Bu hakda köp gurrun edipdiler. Onuň kimdigini we nereden peýda bolandygyny hiç kim bilmeýärdi. Sende ejeň bolandygyny men bilmändirin. Periştejik guraksy ýylgyrdy. Belki dogrudan bolan däldir. Belki bu zatlaryň hemmesi meniň düýşime girendir. Meniň onu gözegime tutmandygymy sen bilýärsiň. Men bilýärin, diýip periştejik patalogy seredip ýatdy. Meniň özüm ýöne bir bu hakda käwagt pikirlenýärin. Gaçandyr bir wagt onuň müşk anwar isi, açyk pencereden otollara girip duran güller isi, oturan bağa bolan öýü bolupdymy? Eýsem onuň ejesi haçan hem bolsa bir wagt gülüp hem aýdym aýdyp bilýärdimi? Olar haçan hem bolsa bir wagt çemenzarlykda ylgapdylarmy? Laki onuň maňlaýyna elini getirdi. Seniň gyzgynyň barly. Meniň kellem agyrýar. Bu geçerli. Haçandan beri agyrýar? Şol fermer ýüregime düşüp başlaly bäri. Ol şu wagtda çenli geldimi? Ýok. Ol seni söýýärmi diýip pikir edýärin. Sen onuň bilen gitmäniňe gynanýarsyňmy? Periştejik içinden ýylgyrdy. Ýok, olam edil beýleki erkekler ýaly adaty erkek kişi. Sen meniň gitmegimi isleýärsiňmi? Periştejik Lakiniň elinden tutdy. Ýok, ol ýeke galmak islemeýär. Ol geçmişiň pikirleri özüni gaplap, olardan saplanyp bilmän oturan şu wagtynda ýeke galmak islemeýärdi. Ölümden başga zat hakda pikirlenip bilmän oturan wagtynda ýeke galmak islemeýärdi. Hemmesine ýagyş, ebedi ýürege düşünç ýagyş günäkär. Hemme zat onuň gaharyny getirýärdi. Olar seslerini çykarman uzak wagtlap oturdular. Laki özüne bir bulgur şerap goýdy. Ejesiniň hem edil şunyň ýaly özüni ýitirýänçe içendi ýadyna düşendi. Periştejik bir rahatlyk duýdy. Periştejik ejesi şerap içende onuň nähili gaýgyly bolýandygyny, özüni günäkär saýandygyny ýatlady. Onuň tükeniksiz möňürmelerini ýatlady. İçip gerk gäbe bolandan soň durmuşyň özüne garşy çykyp we erkekler hakdaky Rebbin hakykaty hakda gurrun bermek bilen bar awusyny öz üstüne döken Hloýany ýatlady. Laki onuň ejesine de Hloýa da meňzeş däldi. Ol şadyandy, saklap bolmazakdy. Gurlemänem gowy görýärdi. Tanış sözler edilmeli hem kimin bolup akýardy. Eger periştejik Lakiniň taryhyny dinlese, onda belki özüninkini ýadyndan çykarar. Meniň ejem men 5 ýaşymda gaçyp gitdi, diýip Laki gürläp başlady. Men saňa ozal gurrun beripdim gerek. Ýene bir gezek gurrun ber. Meni daýzam aldy. Ol hakyky hanymdy. Onuň ady hanym Priscilla Lantydy. Ol qaqasyr qowlap, kömege mätaç bolanlygy sebäpli baňa ýigdi durmuşa çykmady. Ol ölýänçe goja seretdi. Meni söýýän ejejigim goja entek mazarynda sawamanka meni bir hatjagaz bilen daýzamyň ganatyna ýükledi. Hatda bu Bonnie diýip ýazylgydy we Sharon diýen gol bady.
Ol güldü. Priscilla daýdan başga biriniň çaňgasyny, onda da öz ýeňles aýal doganyň ýüzegren çaňgasyny ulaltmakdan keýp almaýardy. Ol meni öz öýüne kabul edende, goňşularynyň hemmesi onu mukaddes hasaplap başladylar. Diýdi de, laki bir bulgur şerap goýundy. Ol meniň öz ejeme meňzeş bolman, gowa adam bolup ýetişmegim üçin maňa gözgulak bolma kararyna geldi. Muny onuň özü aýtdy. Eger ol gün içinde hiç olmanda 2 gede kamçy ulanmasa, onda öz borcuny ýerine getirmerin diýip pikir edýärdi. Kamçydan çaýyny tutup çaňgan jazalandyrmak, bu onuň iň gowurýan we esasy düzgünidi. Laki çyşany bir gara söýşirdi de, yüzüne düşüp duran gara saçlarynyň çoğdamyny arkasyna taşlady. Ol içýärdi. Ýöne elbetde, men ýaly içmeýärdi. Ol hemme zady dogry edýärdi. Diýýäniň näme? Viski içmeýärdi. Madera içýärdi. Ertirden başlaýardy. Ol ýerde birazrak içýärdi, bu ýerde birazrak. Madera onuň bulgurynyň içindäki altyn sowuklukdy. Goňşulary onuň öýüne çaýa gelenlerinde ol ören mulakatly hem eýjejik bolýardy. Diýip Laki ýylgyrdy. Onuň ajaýyplyk bilen pelteklemesi hemmelere diýseň ýaraýardy. Laki oturup öz bulgurynyň içine şildiräp goýulan ýantar kimi sowluga seretdi. Meniň tanaýan aýallaryň iň gazaplasy. Hojaýyn aýaldanam gazaplady. Mehmanlar kapydan çykan wadyna ol meniň daşyma geçýärdi. Indi ol sözler çekibräk gürledi. Boni, sen hanım Abernat gelende baş egmediň. Sen özüňe birine ruhsat berilen bolsa-da stoldan 2 biskvit aldyň. Mugallim seniň düýün aritmetikan taýarlanmandygyňy aýtdy. Laki bulguryň ýarymyna ýetdi. Soň ol dogry gelýän, edil özüniň başan barmagy ýaly kamçyny tapýança meni oturup garaşmaga mejbur edýärdi. Ol bulguryny galdyryp içindäkini düýüne çenli içmezine öňürti ondan çıra seretdi. Bir gezek ol ruhanynyň aýalynyň ýanyna mehmançylyga gitdi. Ol meniň ahlakly gyzlaryň pansiona girizilmegim hakda gurrun etmekçi bolýar. Ol öýde ýokka agajy bıçkyladym. Agaç ýykylyp üçegiň üstüne ýykyldy-da, onu döwüp owadanca mehman otagyň ortasyna düşdi-de, onuň hrustallarynyň baryny çympytrak etdi. Ol öýe gaýdyp gelýänçä men öýden gaçyp gitdim. Laki çalaja ýylgyrdy. Kä wagtlar men oňa garaşmandygyma ökünýäryn. Onuň ýüzüniň keşbini juda göresim gelýär. Diýip ol boş bulgury elinde tutup, onuň aňarsyndan teredip otyrdy. Kä wagtlar bolsa gidip öçünç sorasym gelýär. Diýenden soň ol gözlerini aýna kimin edip çyşan aldy da gürläp başlady. Men gowsy gideýin-de, gowja ukym alaýyn. Periştejik onuň elinden tutdy. Laki, gaýrat etdi, beýle köp içmejek bol. Hojaýyn aýal eger serhoşlyk etmeňi bes etdirmeseň, onda seni köçädiňjakdygyny aýtdy. Meniň aladam etme, periştejik diýip Laki çalaja ýylgyryp gürledi. Men biz taraplarda bir aýala 20 erkeň düşýändigini eşitdim. Hasap göni meniň peýdama bolýar. Gowsy özüňe seret. Magawan seni ýigrenýär. Magawan bir atyň peýdasy tezegi. Bu dogry. Ýöne hojaýyn aýal hol gün onuň bilen duşuşdy. Şonda Magawan oňa seniň ýalta hem gödek bolandygyny aýtdy. Şonuň üçin serasap bol, gaýrat et. Periştejige tapawdy ýokdy. Tapawdy näme? Erkekler hemişekileri ýaly, gelerler de özleriniň durmuşynda agrat hem tertipli gyz peýda bolýança biraz rap keýip çekmek üçin tölerler. Oňa bolsa edil ejesini edilşi ýaly ederler. Duş gelenlerinde bolsa onu tanamadyk sıran olarlar. Ahlakly aýallar hem onu görenlerinde aňyrsyna urlerler. Olaryň çağalary bolsa gözlerini petredip onuň kimdigini sorarlar. Ýöne soraglaryna jogap almazlar. Ol bolsa elbetde gijelerini özüne üns çekerden betgelçi hem juda ýarawsyz bolýança işler. Eger ol dagdaky adamlaryň ýaşap bilşi ýaly ýaşap bilýän bolsady, azyk edinmek üçin awa awlap bilýän, üstüne kep galdyryp bilýän bolsady, edin hereketler üçin hiç kimiň öňünde jogap bermeli däl bolan bolsady,
diňe öz-özü bilen ýekelikde ýaşasady. Bu megerem cennete meňdeş bolan bolsa gerek. Ol ýerinden turdy-da el ýuwaryň ýanyna bardy. Küýde suw goýup ýüzüni çaýkady. Emma sowuk suw oňa ýeňillik getirmedi. Ol süpürgüji gözlerine goýup epetli wagtlap durdy. Soň äpişkäniň öňündäki oturguşda oturdy-da tutuýunyň aňyrsyna seretdi. Köçede boş at arabasyny görübem. Aşy ýany atlady. Näme üçin ol baradaky pikirler ýene onuň kellesine geldike? Eger men onuň bilen giden bolsam näme? Munyň bilen bir zat üýtgärdimka? Şo wada ol bir gezek bir erkek kişi bilen gaçyp gitjek bolşuny ýatlady. Ol 14 ýaşynda Johnny'niň pikirini bilerden juda tejribesizdi. John'a ajaýyp ýaşaýyş üçin petek gerekdi. Oňa bolsa hojaýynyndan dynmak gerekdi. Hemme zat toranda olaryň ýekejesem özüniň durjaşan zadyna ýetip bilmedi. Özlerini ýyllaryna gaýtaryp getirenlerinde hojaýynyň eden zadyny ýatlandy. Öz isine inen gorkudan ýaňa ol gözlerini ýumdy. Görgüli Johnny. Şol fermer gelmezinden öň onuň hemme zady gowdy. Fermer oňa Johnny'ni ýatlatdy. Ol özüne çekýän zat hökmünde oňa umydy görkezipdi. Oňa täze durmuşyň suratyny çekdi we azatlyk wad etdi. Ýöne ol indi owadan ýalana ynanmaýar. Ol özüniň azatlyk gazanyp biljekdigine ynanmaýar. Ol Aşyýa gelmezinden öň azatlyk barada arzum etmändi. Indi bolsa ol şol pikirlerden saplanyp bilenok. Ol tutuýuny çekdi. Men bu ýerden gitmeli. Nirädiginiň oňa tapawdy ýokdy. Başga islendik gerem oňa cennet bolup göründi. Belki ol kiçijik öý gurup, onda azajyk wagt işlemän ýaşar ýaly pul gazanan bolsa gerek. Oňa gerek bolan zadyň bary batyrgylygy jemläp, aşak düşägede hojaýyn aýaldan özüne degişli bolan altyny soramakdy. Ol munyň howpludygyny bilýärdi. Ýöne bu da onuň üçin päsgelçilik däldi. Ol aşak düşende barmen Pit bulgurlar süpürşdirip tertiplice goýup durdy. Erteriňiz haýyrly bolsun, hanım periştejik. Gezelenje gitmekçi bolýarsyňyzmy? Eger isleseňiz, men gidip bir eti gözläýin. Onuň batyrgylygy oraňatdy. Ýok. Siz ajykdyňyzmy? Andri şu wagtçyk hojaýyn aýal üçin nahar taýýarlady. Belki bir azajyk iýmit onu berkidip, bütün endamyndaky ýüregi düşgünç titremelerden taplar. Ol kellesini atdy. Pit bulgurlary goýdy-da, kapydan daşary çykyp, içki jaýa girdi. Gaýdyp gelende ol, periştejik, Andri şu wagtdan ýer ýaly zat getirer. Gysga boýly buğday renk fransuz padnos alyp geldi. Padnosyň üstünde buğuryp duran kartoşka bilen bir bölek gakadylan doňuz eti bardy. Kofe çalaja ýylydy. Ol iýmitin gaty köp däldigini aýdyp ötünç sorady. Periştejik iýmäge synanşdy. Birinji bölek onuň bokurdagynda galdy. Ol kofe ogurtlady we gorkyny ýeňmäge synanşdy. Emma ol agyr daş kimin bolup kalbyny bassy. Pit oňa seretdi. Periştejik, näme boldy? Ýok, hemme zat gowy. Ol şeýle etmek gerek. Ol Pite taryalkany gaýtaryp berdi-de ýerinden galdy. Hojaýyn aýalyň oturýan ýeri birinji gatda, kazinonyň aňyrjygynda ýerleşýärdi. Periştejik agyr duup kapysynyň öňünde durdy. Ol barmaklarynyň döwnüklik bilen tandyrap derleýändigini duydy. Ellerini ýupgasyna süpürip ol uludan demin aldy-da kapyny kakdy. Kim bar? Periştejik. Geri ber. Hojaýyn aýal dodaklaryny süpürgüç bilen gowja süpürdi. Periştejik taryalka seretdi. Onuň üstünde peýnirli omlet bardy. Bir ýumurtga $2 durýardy. Peýniri bolsa hiç geri pulada satyn almak mümkin däldi. Ol özüniň soňky gezek haçan ýumurtga iýenini ýadyna salyp bilmedi. Sen näme üçin ýataňok? Sen gaty erwet görünýärsiň. Sen bir zada gynanýarsyňmy? Men size gaty köp işleýärin. Bidereklik, seniň diňe keýpin gowy däl, diýdi-de hojaýyn aýal öz bedenindäki ullakan ýağ toplumlaryny gizläp bilmedik gyzyl ýüpegdi düşdirdi. Hojaýyn aýalyň ýaňaklary dolup durdy. Onda ikinji alkym ösüp başlapdy. Çağlaran taşlary ýeňsesinden ýygnalyp, gülgüne gysdyrgyç bilen gysdyrylyp goýlandy.
Onda edil hapalyk bilen azgynlyk bar kurýan ýalydy. Otur mehribanym, görýän bilen senin kelläňde erbet pikirler gaýmalap ýör. Senin ertelik naharına çykmandygyny bir ýerde aýtdy, diýip hojaýyn aýal elini sakylyk bilen galgadyp bozmakly taryalkany görkezdi. Men öz altyny misleýärin. Hojaýyn aýal özüniň geň galandygyny görkezmedi. Ol asla geň galmaýan ýaly bolup göründi. Ol ýylgyryp oturuşyna özüne kofe goýundy. Soň oňa gaýmak goşdy. Periştejik ol zatlary onuň nereden alandygy we olaryň bahatynyň näçedigi hakda pikirlendi. Hojaýyn aýal ýuqajyk farfordan edilen käsesini götürüp, öwrenji nazar bilen periştejige seredip duruşyna kofeden bir owurtlady. Ol saňa näme gerek? Diýendi, sorag ýöne bir bilesi geljeden soraýan ýaly bolup eşdildi. Ol meniňki. Indi hojaýyn aýalyň nazary enelik sawurlylygyndan dogludy. Ol periştejige enäniň edil özüniň bir gyzykly bolgusy söz aýdýan çagasa serediş ýaly seretdi. Özüňe kofe goýun. Soň gel bu hakda gurrun edeli. Meniň kofe içesim gelenok, hiç zat hakda gurrun etmegim islämok. Men häziriň özünde öz altyny misleýärin. Hojaýyn aýal başyny ýaýkady. Sen azrak mülakatlarak sorabam bilerdiň. Saňa akşam ýürege düşkünç müşteri geldimi? Periştejik jogap bermedi. Şol sebäpden hojaýyn aýal gözlerini süzüp oňa seretdi. Soň käsesini taryalkajagyň üstünde goýup sözüni dowam etdirdi. Periştejik, sen näme üçin öz altynyň soraýarsyň? Diýende onuň sesiniň äkeňi öňkülügine galypdy. Ýöne gözlerinde serasaplyk uçgan oklady. Aýtsana, saňa näme gerek? Menim saňa kömek etmäge synaşaryn. Aslynda edip bolýan zat bolsa ederin. Ýumurtga bilen gaýmak ýaly zatlar bolsa. Men öz öýümiň hem garaşsyzlygyň bolmagyny isleýärin. Diýip periştejik jogap berdi. Hojaýyn aýalyň ýüzi üýtgedi, garaldy. Özüň üçin işlär ýalymy? Sen juda özüňi söýýän adam dälmi mehribanym? Men size bäsleş bolmaryn, nanaýyň. Men bu ýerden ýüzlerçe kilometrde bolaryn. Men diňe bu ýerden gitmek isleýärin. Özümi günüme goýmaklaryny isleýärin. Hojaýyn aýal oňa duýgudaşlyk bilen seretdi. Periştejik, biziň hemmämizdede şuňa meňzeş akmak pikirler bolupdy. Maňa ynanaý. Sen saklanyp bilmersiň. Juda giç diýenden soň ol ýene-de egilip käsäni stoluň üstünde goýdy. Men ýeterlik derejede seniň aladagyň gowy edýärin. Dogry dälmi? Eger sende esasly arzularyň bar bolsa, onda men seni elbetde dinlärin. Ýöne saňa gidibermäge ruhsat berip biljek däl. Bu ýawany ýurtdyr. Sen hem özüňi gowrap bilmeýärsiň. Owodunca ýaşajyk gyz, ýekelikde gün görmäge synaşanda, her hili eýmenç zatlar bolup biler. Saňa kimdir biriniň öz aladagyny etmegi gerek, diýende onuň gözleri ýaldyrady. Periştejik çalaja eňegini galdyrdy. Men hemişe-de jan pena kireyini tutup bilerin. Hojaýyn aýal uludan güldü. Bret ýaly birinimi? Ol maňa ýaraýyş ýaly saňa da ýaraýandyr öýdemok. Men durmuşa çykyp bilerin. Durmuşa çykmak? Diýip hojaýyn aýal gaýtadan güldü. Seniň baý düşünjäň bar. Maňa teklip etdiler. Howala, saňa teklip edendiklerine şuhulanemok. Hatda seniň kiçijik joraň bolan Arakorla käde teklip etdiler. Ýöne bu işden hiç hili peýdanyň bolmajakdygyny düşünmäge onuň akly ýetdi. Erkek kişi hiç haçan hem lola öýlenmeýär. Ýalňyz bolanlarynda ýa-da özlerine aýal gerek bolanda, teoreýinde hiç kim bolmandy. Erkekler köp akmak sözler aýdyp bilerler. Ýöne olar özlerine gerek zatlaryň baryny derrep alýarlar. Munyň ýaly durmuş seniň özüňe de yaramaz. Hiç bolmanda men bir erkek kişi işläp bilerdim. Hojaýyn aýal güldü. Saňa onuň eşigini ýuwmak, naharyny bişirmek, onuň yzyny arasalamak ýararmy? Mundan başga-da oňa galan zatlaryň hemmesini bermelimi? Saňa şu gerekmi? Belki sen, ol saňa günüzün özüňe seredip oturmaga ruhsat berer. Hyzmatkarlar bolsa işlerler diýip pikir edýänsiň. Belki başga ýerde sen şeýle ýaşap bilerdiň. Ýöne bu ýerde däl, Kaliforniýada däl, elbetde häzir däl. Periştejik sesini çykarman diňledi. Hojaýyn aýal dowdaklaryny gyşartdy.
Özüň hakda aşa köp pikir edip, özüňe juda ýokary baha berip başlanyňda, sen meniň işimi köpeldýärsiň, diýip ol kellesini çaýkady. Kä wagt mende özüm kiçijik çağalar bilen iş salşýan ýaly duýup Şeýlelikde mehribanym, gel seniň näme maksat bilen gelendiňe dolanaly. Sen näçe dileýärsiň? 30 götürünmi? Men hemmesini isleýärin. Şu wagt. Hojaýyn aýal oňa gaharly hem agyr garaýyş bilen garady. Bolýar da, eger sen şunu isleýän bolsaň bolýar. Ýöne sen garaşmaly bolarsyň. Sen girde jalyp bileriň ýaly. Men puluňa maýa goýdum. Periştejik gymyldamany oturdy. Kalbynda gazap bilen gahar artdy. Ol eli bilen ýapyşdy. Maýa goýan zadyňyzy izine beriň. Seyfiňizde meniň bilen hasaplaşmak üçin ýeterlik bolan puluň bardygyny men bilýärin. Diýdi-de, ol kellesini padnos tarap atdy. Sizde özüňiz üçin peýnir bilen gaýmaglara ýeterlik bar. Maňa takmynan şeýle gerek, diýip ol haltanyň takmyny ölçegini görkezdi. Siziň meniň otagma öten akşam goýberen erkekleriňiziň biri hasapçyken, ol meniň haýyşym boýunça käbir hasaplary geçirdi. Hojaýyn aýal oňa gözüni dikip seretdi. Sen meniň mehribanym, gadyr bilmezek samsyk ýaly gurlaýarsyň, diýip öz mertebesine nähili güýçli degilendigini görkezip ýerinden turdy. Sen meniň özüň üçin etmeli bolan zatlarymy unutdyň öýdýärin. Men seniň bilen duşuşan wagtymda bahalar edil häzirki ýalydy. Häzir hemme zat epesle gymmatlady. Seniň eşigiň dünýäniň bahasyna durýar. Güpek bilen kurjyba bu şäherde satylmaýar. Sen muny bilensiň diýip pikir edýärin. Seniň iýýän zatlaryň ummasyz pula durýar. Munyň üstesine de bu jaý bize muht berilenok. Periştejikde eýýäm köpden bäri dyknap duran ýigrenç bilen öýkü, gorkudan hem rasional pikirlenmeden güýçli geldi. Şertnamada meniň adym barmy? Hojaýyn aýaldymdy. Sen näme diýdiň? Siz gatgow işdiňiz. Şertnamada meniň adym durmy? Diýip periştejik öz erkini ýitirip ýerinden turdy. Sizde erterlik üçin gaýmak, kofia, ýumurtga hem peýnir bar. Siz gymmat eşikler satyn alýarsyňyz. Hytaý gap-gaçlarynda kofe içýärsiňiz. Diýdi-de ol stoluň üstündäki farfor käseni alyp diýwara zaňyp goýberdi bölen farfor çympytrak boldy. Siz doňuz kimin garnyňyzy doýurmaňyz we karalewa aýalyna göz goýuny öýkünmäňiz bilen geyinmeňiz üçin men näçe erkege hyzmat etdim. Kimiň üstünden hojaýyn? Nämäniň hojaýyny? Wagt siz bary ýok semrän, hiç bir erkegiň islemeýän lolysy. Hojaýyn aýal gahardan ýaňa ýüzüni ak tam edip durdy. Periştejigiň ýüregi gitdigiçe güýçli hem tiz durdy. Ol ony ýigrenýärdi. Siz köpden bäri men 4 bölek altyna sataňyz. Öz hyzmatymyň näçe gymmatlanyny men bilmek isleýärin. 6my, 8mi? Men bu ýerden gider ýaly derejede ýeterlik bolan gazanandyryn. Eger ýok bolsa näme? Diýip hojaýyn aýal ýoşadan sorady. Periştejik eňegini göterdi. Onda näme? Men öz aladam eder ýaly derejede uladam. Hojaýyn aýal birden köşeşdi. Uly üstesine de akylly bolangyz hiç haçynam meniň bilen munyň ýaly gurlaşmagy hededip bilmezdi. Periştejik onuň sesinde haýwady duýdy. Diňe şondan soň özüniň näme edendigine düşündi. Ol ýuwaşady. Ýüregi dawanyna giden ýaly boldy. Hojaýyn aýal onuň ýanyna bardy da saçlaryny sypady. Seniň üçin eden zatlarymdan soň şeý diýärsiň? Diýip ol gürledi. Seniň ýatkeşligiň gysga. Sen özüňiň San Fransiskodaky ilkinji günleriňi unudana meňzeýärsiň. Şeýle dälmi? Diýip ol periştejigiň alkymyndan tutup onuň ýüzüni ýokary galdyrdy. Men seni birinji gezek görenimde seniň bütün ýeriň ýokdy. Sen göz goýuny külbede ýaşaýardyň we aç gezip ýördiň. Onuň barmaklary periştejigiň ýangagyna agyrly gysdy. Sen hiç kimem däldiň. Men seni hapanyň içinden çykardym. Şonuň üçin sen bugün adam boldyň. Sen öz otagyňda şadenany ýaly ýaşaýarsyň. Diýip ol periştejigiň alkymyny goýberdi. Nämäniň şadenany? Diýip periştejik gaýgyly gyzyklandy. Sen şeýle gazyr bilmezek. Saňa bir et bilen gürleşmek gerek diýip pikir edýärin. Sen aýratyn gatnaşyk bilen aýnadylypsyň. Periştejik tutuş bedeni bilen sandyrady. Onuň gahary ýatışdy. Ol hojaýyn aýalyň elinden tutup özüniň sowuk ýangagyna gysdy. Haýşe edýärin. Men mundan artyk beýle ýaşap biljek gäl.
Maňa gitmek gerek. Belki saňa nämedir bir zat üýtgetmek gerekdir, diýip hojaýyn aýal periştejiň saçlaryny oýnaşdyryp aýtdy. Maňa pikirlenmek gerek. Häzir bolsa otaňa gitde diýinjal. Biz bu hakda soňra görüň ederiz. Perişteji kulak asdy. Ol krawadyň garasynda oturup garaşdy. Otaga Magawan gapyny kakman ýerinde ol jogabyny bildi. Ol gapyny ümsümjek ýapýança ol ýerinden turup ondan ýyza serpildi. Hojaýyn aýal bugün seniň özüne köp gyzykly zatlar aýdynyň aýtdy. Onda näme kepderjik? Indi gürleşmek meniň gezegim. Men gutaranymdan soň senem edilmaý ýylyň ýaly diýen edici bolarsyň. Men bu mümkinçiligi uzak wagtlap garaşdym. Sen muny bilýärsiň, dogry dälmi? Periştejik ýapyk penjere, soňam gapa seretdi. Sen menden gaçyp bilmersiň, diýip ol penjegini çykaryp duruşyna gürledi. Periştäniň ýadyna gara saçly, dawara geýilýän gara penjekli adam düşdi. Şol keşip çykalganyň ýokdugyny düşünme bilen bilelikdi. Onuň öňünde ör boýuna galdy. Iň bolmanda onuň üçin şeýledi. Bolmandy. Hiç wagtdan bolmaz. Ol nämese-de bir zat üýtgetjek bolup, näçe synaşsa-da, ýene-de öňküsinden de beter dudaga düşýärdi. Howsala düşme, men hemme zady hiç kim hiç zat bilmez ýaly derin. Bugün akşam sen isleseň islemeseňem işlärsiň. Periştejigi gorku bilen çykgynsyzlyk gurşap aldy. Ol külgede ýaşamazyndan öň özüne edilen zatlaryň hemmesini şu günküne çenli ýatlady. Ol asla bolmadyk bolsa gowy bolardy. Onuň durmuşdan garaşyp bilmejek zatlarynyň bary bu hemme zatyň diňe erbet bolmagydy. Dünýä hojaýynlardan, hojaýyn aýallardan, magawanlardan, nowaty duran erkeklerden dowludy. Hemişe onu ulanmaga, onuň teninden hem ganyndan girdeýi almaga teşne boljak biri boljakdy. Diňe bir çykalga bardy. Megerem ol onuň ýeketek çykalga bolandygyny bilýändir. Ol hatda öz otagynda ölümüň bardygyny, onuň güýjini, onuň öz ýanynda garaşyp duranyny duýdy. Şol ölüm garaňky hem özüne çekiji. Bugün ol şol çagyrşa tabyn bolmaga taýýardy. Bir näçe kemtedici sözi şogly saýlap bilseň, Magawanyň özü hemme zady edýärdi. Şeý dip ol ahyr soňa azatlygy, hemişelik alyp bilýärdi. Magawany gyzyň nazary yaramady. Ýöne gyza munyň tapawdy ýokdy. Ol mundan artyk gorkanokdy. Ol Magawanyň ýüzüne sırtardy. Saňa beýle näme bolýar? Diýip Magawan sorag berende, gyzyň gözleri ýawany şöhle bilen uçganoklady da, ol ha-ha-haýlap gülüp başlady. Näme seni beýle şatlandyrdy? Sen şeýle ullakan hem güýçli. Asliýetinde bolsa sen hojaýyn aýalyň dynjyrly köpegi. Gyz onuň ýüzüniň kötek keşbini görende hassa gatyldy. Onuň gülküsi bir hili geňrek boldy. Ol şadyandy. Adaty bolmadyk şadyandy. Näme üçin ol ozal muny görmedik-ä? Onuň bütün durmuşy tükeneksiz degişme bolupdy. Hatda Magawan ýakynlaşanda da ol gülküsini goýup bilmedi. Hatda Magawan ony 1-2 soň ýene urandy da gülkü besedilmedi. Periştejik 4-nji urgudan soň kulagynda ýanglanan haýwan hyrıldysyndan başga hiç zat eşitmedi. Altıncı bab. Hemişe şu günden ahyryna çenli, hasratda hem şatlykda, baýlykda hem garyplykda, saglykda hem syrkawlykda bile bolmak. Ölüm aýra salýança söýmek we alad etmek. Toýda edilýän dilegden. Mihail Periştejik baradaky pikirlerden saplanyp bilmeýärdi. Ol ünsüni işde jemlemek isleýärdi. Ýöne birden özüni ol hakda pikirlenýändiginiň üstünden tutýardy. Näme üçin ol pikirler onu gününe goýmaýarka? Näme üçin onu edil oňa bir zat bolan ýaly içinden iňgildili agyr duýgu ýyzarlaýarka? Mihail her gün garaňky düşýänçä işleýär. Soň bolsa oduň başynda Periştejik baradaky şol bir gynajy pikirler bilen oturýardy. Şol ýalynyň uşlarynda onuň ýüzüni görýärdi.
Ol yüz hem onu özüne çekýärdi. Elbetde ol dozaha çekýärdi. Ol onuň tagamyny eýýäm dadyp göräýdimika? Mihail gyz deňesinden birinji gezek geçende onuň ýüzünde gören gaýgyly keşbi ýadyna saldy. Ol gyzyň ýüreginiň näme derejede gatydygy hakda pikirlendi. Ol gaýdyp şol gyzyň ýanyna barmadlyga ant içipdi. Indi bolsa onu her ýeje düşünde görýär. Ol ondan gaçyp bilmeýärdi. Gyz Edil Salameýanyň Hiradasyň öňünde tant edişi ýaly Mihail'in öňünde tant edýärdi. Mihail ona elini uzatýardy. Emma gyz Edil onu öjükdirýän ýaly ondan yza çekilýärdi. Sen meni isleýärsiň ahyry, Mihail, dogry dälmi? Beýle bolsa dolan, dolan. Bir näçe günden soň düýşler giýjeki korkunç düýşlere öwrüldi. Gyz nämedir bir zatdan gaçýardy. Mihail saklanmagyny haýyş edip onuň ýyzynyň algaýar. Ýöne ol kert gaýa baryp ýetýänçe gaçmagyny dowam etdirýär. Gyz ýyzyna öwrülip Mihaila seredýär. Şemal güýç bilen onuň saçlaryny galgadýar bilen saçlary da baryp onuň ýüzüne urulýar. Mara, saklan. Ol öňüne öwrülýärdi. Ellerini giňden açyp aşağı bökýär. Ýok, diýip Mihail ses edip oýanýar. Onuň tutuş bedeni derden ýaňa ölmüşjykdy. Döşünden daş asylan ýalydy. Ýüregi agzyndan çykaýjak bolýardy. Ýürek urgusyndan ýaňa bütün bedeni sandyraýan ýalydy. Ol sandyraýan elleri bilen kellesini tutdy. "İsa" diýip ol garaňkyda ýüzlendi. "İsa, meni bu zatlardan azat et." Näme üçin ol gyz Mihaily ýzarlaýarka? Ol ýerinden turup gapynyň söýesine ýaplandy da gapyny açdy. Ýene ýağış ýagýar. Ol ýadyglyk bilen gözlerini ýumdy. Ol eýýäm köp günden bäri doga etmändi. "Eger men dolanyp baraýsam akmak boldugymdyr" diýip ol gata aýtdy. "Akmak" diýip ol aglaýan asmana seretdi. "Ýöne muny sen isleýärsiň, Rebbim. Şol sebäpden men muny edýänçem, sen maňa rahatlyk bermersiňmi?" Ol agyr nazary bilen asmana seretdi de ýeň sesini gaşady. "Mundan näme gowzatyň çykjagyna bilemok welin, ýöne men dolanaryn. Rebbim, bu zatlar maňa juda bir ýarap baranok. Ýöne men saňa ýaraýan zat etjek" diýip gaýtadan ýatandan soň ol köp wagtdan bäri birinji gezek düýşsiz hem basyrganmasy süýji ukda ýatdy. Ertir bilen asmanda ýekeje buludam ýokdy. Mihail at arabasyna goşdy da atyna gamçy basdy. Ahyr soňy giýjäk olay, köşke golay gelende periştejiniň penjiresiniň tutusynyň gowjy ýapylandygyny gördi. Ol gursagynda ýiti agyry duýdy. Periştejik işleýän bolsa gerek. "Hudaýym, sen meniň öz isleňi berjä etmelidiň aýtdyň. Şol sebäpdenim men güýjümde baryny etmäge çalşaryn. Bu şeýle köp agyry döretmelimika? Maňa denan gerek. Şonuň üçin seniň saýlanyňa garaşdym. Näme üçin sen maňa onu berdiň? Näme üçin men ýene de bu jelepxana geldim? Ýüregim hem gursagymdan çykjak bolýar. Ol gyz meniň bilen iş salşmak islenok ahyry." Ol küýkerip barşyna ilki işiň amatly tarapyny ýola goýma kararyna gelip ýoluny dowam etdirdi. Onuň ýanyna girmek üçin altyn gerek. Hoç ýyldyň dükanynyň deňine gelende at arabasyndan böküp düşüp basgançak bilen tiz ylgap gitdi. Äpişgede ýapyk diýen ýazgy asylgy durdy. Mihail muňa üns bermän gapyny gaty kakdy. İçerden hoç ýyldyň sesi eşdildi. Hoç ýyld hatda köpü gören deňizçiň hem haýykdyryp biläjek söwgüşlerini saýlamaga akymny aktardy. Agyr soň ol gapyny açanda onuň gahar şowady zymzyýat boldy. "Mihail, sen nerede boldun? Meniň bar zadym bir hepdeden öň gutardy. Sen bolsa geleňok. Sakaly alynmadyk ýarym serhoş ýagdaýda rejelenmedik köýnegini giýip Ýosuf daşaryk çykyp araba seretdi. Dogly eken, Hudaýa şükür. Tomzokly hem çüýrük bolsa da maňa tapawdy ýok. Seniň getiren zatlaryň hemmesini aljak. Sen meniň işlemegimi gowy görýän adamlarymdansyň" diýip Mihail çalaja ýylgyrdy. Ol ýaşyklary biri-biriniň üstünde goýup, olary iki-ikiden içeri salyp başlady. "Ýöne sen gaty erwet görünýärsiň. Sen syrkawmyň?" Ýosuf gaýgyly ýylgyrdy. "Aşa köp içipsiň. Sen howlukýarsyňmy? Belki gürleşeriz. Bu bolanok. Bar zadyň köşkde sowurmakçymy? Bu erkekleriň iň uly meseleleriniň biri. Şeýle dälmi?
Aýaly mätäşlik. Mihaýylyň äňi gysyldy. "Sen haçandan bäri meniň şahsy meselelerime düşünüp başladyň? Edil muňa düşünmek kyn ýaly. Sen şol gezek geldiň. 4 günden soň men seni ýene şäherde gördüm." Goçşit Mihaýyla seredip ýuwaşadan syýklyk atdy-da temany ütgetdi. "Biziň bu ýerimizde derýadan 3 mil ýokarda iş taşlaýyş boldy" diýenden soň ol bardagda jekmejik görüňberdi. Altyn çägäni gazyp alyş ýokarlandy. Şol sebäpden men bahany göterip biljek. Mihaýyl soňky ýaşygy getirip burşda goýdy. "Periştejiň bahasam ýokarlanandyr." Goçşit hasaplaşdy. Şol çağlaryp uğran çekkesini gaşady. Adatça Mihaýyl özüne dostlukly alyp barýardy. Emma ol bugün başgaça pikirledi. Ol gaýgyly görünýärdi. "Süredindiňmi?" "Ýok entek." Ol agyr zähmet çekip ýygnan altynyny periştejiň ýanyna barmak üçin sowrupdy. Mihaýyl altyny haltajyga goýdy. "Periştejiň wagtlaryny işlemegi besedenligi hakda myşmyşlar bar" diýip Ýosuf habar berdi. Bu adyň ýanglanmasy Mihaýylyň bar ünsini gaplap aldy. Mihaýylyň edil döşüne urulan ýaly boldy. Ol zähmet ruhsatyny gazanandyr. Ýosuf gaşlaryny galdyrdy. Bu Mihaýyla meňzeş däldi. Ähtimal oňa bir zat bolandyr. Ýosuf kellesini ýaýkap, ýaňsyly ýylgyrdy. "Meniň ol gyz hakda aýdanymy unut, bolýarmy?" Ol Mihaýyly gapa çenli uğratdy-da onuň öz arabasyna böküp münşine seredip durdy. Şäherde öten hepde bir ruhany peýda boldy. Eger isleseň ol tebi altyn salonunda wagt edýär. Mihaýyl periştejik hakda pikir etdi. Ol eline gamçyny aldy. "Bir-iki hepdeden görşeriz. Sen gowsy atlara dynç ber. Olary güýjüňde baryna dip sürüp gelipsiň öýdýärin. Olary häzir at ýatagynda goýjak" diýdi-de ol şlyapasını çoňrak giyip baş köçe bilen aşaklagyna gaýtdy. Ýekeje para berip gysgaça görüňdeşlik geçdi. Ol bugün periştejik bilen duşuşýar. Ol özüniň surnugan 2 at bilen arabasyny Makferzonyň ýatagynda goýup şäher merkezine gidip köşkün golaýyndaky mehmanhanadan bir otog kireýin aldy. Mihaýyl ömründe birinji gezek özüni unutýança içmek isledi. Munyň deregine ol gezeden jedip arasy howadan dem almaga gitdi. Ol duýgularyna erkedip gyza näme diýjektigi hakda pikirlenmek bilen birazrak garaşmagy makul bildi. Ala garaňky bolanda ol mehmanhana gaýdyp geldi. Kalby azacygam gowlaşmady. Tebiga altynyň gapysynda märeke üýşipdi. Olar belki täze gelen wagtçynyň ulham kitabynda ýazylan soňky wagtyň gelenini aýdyp gyýgyrşyny diňlemek üçin gelen bolsalar gerek. Mihaýyl diňlemek üçin saklandy. Periştejigiň äpişgesine ýeke bir gezek göz aýlady. Şonda ol kimdir biriniň tutuýyny derrew ýapyp otogyň içine süýşenini görüp galdy. Ol gidip hojaýyň aýaly bilen gürleşmäniň wagty geldi diýip pikir etdi. Bu pikir sebäpli onu sowuk der bastdy. Ýüregi tiz-tizden urdy. Ýene bir azacık garaşmak gerek. Kimdir biri arka tarapdan oňa elini degirdi. Mihaýyl arkasyna öwrülende bulaşyk görnüşli kim gözlerine gan inen bir aýaly gözü düşdi. Onuň buýralanyp duran gara saçlary, ýaldyrawuk açyk ýaşyl köýnegiň aşaky kesiginden aşaga bulaşyp düşüp durdy. "Meniň adym Laki" diýip ol aýal söze başlady. "Men periştejiň jorasy." Ol aýal serhoşdy. Şol sebäpden aýdýan sözlerini zordan aýdýardy. "Men sizi köçede gördüm" diýdi-de ol mülk tarapa kellesini atyp goýberdi. "Siz periştejiň özü bilen gitmegini haýyş eden adam dälmi?" Gahar Mihaýylyň içinde ýalyn kimen alawlady. "Ol size ýene näme görüňberdi?" "Jenap, gaharlanmaň. Ýene barňdy. Ondan ýene bir gezek haýyş ediň." "Ol sizi goýberdimi? Näme periştejik tutuýynyň aňyrsynda durup onuň üstünden gülýärmi-ka?" "Ýok" diýip Laki başyny ýaýkady. Periştejik hiç gaçanam hiç zady haýyş etmeýär diýende aýalyň gözleri ýaşa doldy. Şol sebäpden ol burnuny el ýalagy bilen tüpürdi. Ol hatda şu wagt meniň siz bilen gepleşip duranymam bilenok. "Onda näme? Laki sag boluň. Ýöne biz soňky gezek duşanymyzda ol meniň ýok bolup giderme sabyrsyzlyk bilen garaşýar dahyry. Ol indi meni görmejegine umyt edýändigini maňa aýdyň düşündirdi." Laki Mihaýyla seretdi. "Jenap, onu bu ýerden alyp gidiň. Hatda siziň perwaýyňyzda bolmasa-da, periştejige tapawdy bolmasa-da alyp gidiň. Onu bu ýerden alyp gidiň.
Mihail burdan oyanan ýaly bolup, Laki gitmekçi bolan wagty onuň elinden garwap tutdy. Oňa näme boldy Laki? Siz maňa näme diýjek bolýarsyňyz? Laki ýene-de burnuny süpürdi. Men mundan artyk gurlap biljek däl. Meniň ýokdugmy hojaýyna ýal duýman men gitmeli diýip, ol köçeden geçdi-de, esasy kapydan girmedi-de, arka tarapy gapa tarap gitdi. Mihail periştejiň äpişkesini seretdi. Bu ýerde bir gepä bar. Hemme zat ören erwet bolana meňzeýär. Mihail köçeden ulgap geçdi-de kapydan girdi. İçeride ol kart oynap içip oturan iki erkek adamdan başga hiç kimi görmedi. Garawul ýokdy. Şonuň üçin hem onuň ýokargalaryna hiç kim päsgel bermedi. Koridor garaňky hem ümsümlikdi. Gaty ümsümlikdi. Periştejiň otogyndan bir erkek adam, onuň ýzyndanyň hojaýyna ýal çykdy. Hojaýyna ýal Mihail ilki bolup gördü. Siz bu ýerde näme işleýärsiňiz? Meniň bilen gürleşmeden hiç kim ýokary galyp bilmeýär. Men perişteji görmek isleýärin. Ol bugün işlemeýär. Mihail erkek kişiniň elindäki gara sumka seretdi. Oňa näme boldy? Hiç zat diýip hojaýyna ýal gödök jogap berdi. Periştejik bir näçe gün dynjalma kararyna geldi. Indi bolsa ýok goluň diýip ol Mihaily saklamagy synanşdy. Emma Mihail onu ýolundan aýryp periştejiň otagyna girdi. Hojaýyn aýal onuň elinden ýapyşdy. Oňa golaylaşmaň. Dok, onu saklaň. Ýok hanım, saklajak gel. Mihail kravada golaylaşyp onu gördü. Ey taňrym, bu magawanyň işi, diýip Lukman onuň arkasynda duran ýerinde pışyrdady. Bu meniň günäm däl, diýip hojaýyn aýal Mihail'in nazarından ýyzy serpilip duruşyna aýtmaga howlukdy. Men günäkär däl. Bu dogry diýip dog tasdiklady. Eger hojaýyn aýal wagtynda gelmedik bolsa ol onu belki öldürerdi. Indi bolsa siz gaýrat edip gidip oňa azar bermersiňizmi? diýip hojaýyn aýal sorady. Men elbetde giderin. Ona özüm bilen alyp giderin diýip Mihail jogap berdi. Periştejik kimdir biriniň eliniň degmesinden özüne geldi. Hojaýyn aýal ýene bir zatlar ýaňran bolmaly. Periştejik ýyzyna tümlige ýene-de batmak isledi. Ol aňyryny duýmak islemeýärdi. Ýöne onuň ýanynda häzir ýene kimdir biri bardy. Özüm juda ýakyndydy. Şonuň üçin ol onuň deminiň ýylysyny duýup bilýärdi. Men seni öýe alyp gitjek diýip bir erkek ses ýoşadan aýtdy. Siz onu öýüňize alyp gitmek isleýärsiňizmi? Beýle bolsa men size $10 ýaly bir zat bereýin. Ýöne ilki siz maňa tölemelisiňiz diýip hojaýyn aýal aýtdy. Hanım, sizde näme ýekeci damjyda adamçylyk ýokmy? diýen başga bir erkek sesini periştejik eşitdi. Eger bu bagtly ýatan aman galyp gowja hereket edip bilse uly şowulluk boldugydyr. Elbetde aman galar. Özüm maňa beýle seretmäň. Meniň munyň ýallary bilýärin. Periştejik ýaşar. Şol sebäpden hem ol onu muhtaç almaz. Men size ýene käbir zatlar aýtjak. Bolan zady onuň özü günäkär. Kiçijik jadugoý näme isleýän anyk bilýärdi. Ol bir eti soňky derejäge ýetmeklige mejbur etdi. Onu San Fransiskodan tapyp alan günümden bäri men ondan diňe kynçylyk görýärin. Alyň öz altynyňyzy diýip periştejigi hoşlukdan alyp çykan ses ýanglandy. Ýöne ol ses häzir gaty hem gaharly ýanglandy. Gyz ýene bir zady nädäre däýdimi ka? Ýöne soňundan edilimi ökünäjek zadym etmek hem şu ýerden ýok goluň. Kapy tarkyldap ýapyldy. Aňyry periştejiň kellesiniň içinden parran geçdi. Onuň gulagyna öňküsi ýaly iki erkek kişiniň sesi gelip durdy. Ol sesleriň biri, ikimiz bile gitmedimizden öňürti. Men saňa öýlenmek isleýärin. Oňa öýlenmek? Ol ýylgyrdy. Kimdir biri onuň elinden tutdy. İlki ol bu Lakidir diýip pikir etdi. Emma onuň eli ýumşak hem kiçijikdi. Bu el bolsa gaty hem uludy. Duruşyna gabar çakdy. Diňe howwady. Eger özüne bu köşden gitmäge kömek etjek bolsa, onda periştejik şeytanyň özü bilen hem durmuş gurmaga razy bolar. Ol, näme üçin dälmişin diýip ol aýtdy. Periştejik agyrynyň we ýuwaş sesleriň deňizinde ýüzdi. Otok seslerden doldy. Bu ýerde Lakida, dokam, başga-da bir ses bardy. Ol ses şeýle tanış ýaly bolup eşidilýärdi. Ýöne ol munyň kimiň sesidigini ýadyna salyp bilmedi. Periştejik kimdir biriniň öz barmagyna ýüzük takýany duýdy. Soň onuň kellesini galdyrdylar da bir ajydat içirdiler. Laki periştejiň elinden tutdy.
Siz öýüňde baryp ýeter ýaly, olar onuň arabasyny taýýarlaýarlar. Olar saňa derman berdiler. Şonuň üçin sen ýol boýu uklarsyň, hiç zadam duýmarsyň. Periştejik öz saçlaryny Lakiň sypalaýanyny duýdy. Sen indi ärle ýal, periştejik. Onuň boýnundaky zynjyrda nikah ýüzügi bar eken. Ol şol ýüzügiň öz ejetiniňkidigini aýtdy. Sen meni işdiýärsiňmi, mehribanym? Periştejik özüniň şu wagtçyk kime durmuşa çykandygyny soramak isledi. Ýöne munyň tapawuty nämede? Agyry kim-kimden köşeşdi. Ol juda ýadapdy. Belki ol ahyr soňy öler. Şonda hemme zat guturar. Periştejik bulguryň sesini eşitdi. Laki ýene eşitdi. Periştejik onuň agysyny eşitdi. Ol Lakiň elini çalajak ysy. Laki de onuň elini gysyp ýuwaşça horkuldady. Periştejik diýip onuň saçlaryny sypalady. Bir seni beýder ýaly, sen oňa näme diýdiň? Sen onuň özüňi öldürmegini juda isledin gerek. Näme durmuşda hemme zat beýle erebetmi? Berkdur, periştejik, ýan verme, diýip Laki onuň saçlaryny sypamasyny dowam etdirip duruşyna gürledi. Periştejik ýene de halas edici, oňoýly tümlige gidýäni duýdy. Lakiň sesi ol ýerde baryp durdy. Periştejik, men seni küýtärin. Barjak ýeriňde we gülden dolu bagly kiçijik öýde ýaşanyňda kä wagt mende ýatly bolýarmy? Öz garry joraň Lakiň ýatly. Yedinci bab. Men çüýdürümiň ýanynda teşnelikden ölýärin. Charles D. Orleans. Periştejik bişirilýän ajaýyp naharyň ýysyny duýup oýandy. Ol oturmaga synanşdy. Ýöne derrew agyr sebäpli gygyrdy. "Sere sap bol" diýip bir erkek ses aýtdy. Soň erkegiň güýçli elleri onu egininden tutup ýuwaşça galdyrdy. Ol öz arkasyna kellesiniň aşagyna daýanç bolmak üçin bir zat goýulanyny duýdy. Häzir kelläň aýlanmasyna goýar. Onuň gözleri çiýişipdi. Şonuň üçün çalaja açykdy. Şol sebäpdenem ol sugur çopanyň beýik ökçeli ädigindäki, işçi jalwaryndaky we gyzyl gözenekli köýnekdäki erkek kişini dordan saýgardy. Ol peje odun taldy we wagtal ullukan çoyun gazandaky bir zady gardy. Ertiriň şöhlesi onuň krawatynyň garşysyndaky epişgeden düşýärdi. Gözleri agryýardy. Ol hojaýyn aýalyň öýündäki öz otagynyň uly bolmadyk ýaly bolup görnen öýde nämäniň bardygyny gördi. Onuň agaç pol, dörli reňkdäki uly daşlardan öýrilen peç bardy. Krawatdan başga da ol stoluň düşnüksiz keşbini, üstüne iýmit goýulan 4 tekjäni, öýrilen oturgujy, eşik üçin tandygy we gapagyna örtügi ýapylan ullukan gara sandygy gördi. Sugur çopanyň ädigini giyen bir erkek kişi gaýdyp gelip krawatyň garasynda oturdy. "Sen özüňi näme hil duýarsyň? Bir zat iýip bilýärsiňmi, Mara?" "Mara." Ol sowady. Ýatlamalaryň bölekleri oňa gaýdyp geldi. Onu ýençen magawan, sesler, kimdir biri ondan soraýar. Onuň ýüregi duran ýaly boldy. Öz barmaklaryny sermedi bilen barmaklarynyň birinde ýüzük bar. Kellesindäki ses güýçlendi. Ol häzir ýer ýüzündäki erkekleriň haýsysynyň öýündedigini bilýändigini and içmem bilýärdi. Bu ol. Bu boğardylan soňun etdi. Sen megerem ajygansyň. Periştejik bu zatlaryň hemmesini nira uğratmalydygyny, oňa aýtmak üçin agzyny açan wadyna birden ýiti agyry onuň içinden geçdi-de ümsim bolmaga mejbur etdi. Asiýa ýerinden turdy-da pejiň ýanyna bardy. Ol gaýdyp gelende elinde tabak bilen çemçe bardy. Gyýyz özüni onuň naharlajak bolýanyny duýdy. Ol göýde kem gelşiksiz bir zat diýdi-de ýüzüne urdy. Emma şu ýöneki hereketem oňa agyr düşdi. "Seniň özüňi gowduýanyňa men şat" diýip Mihail guruksa aýtdy. Gyýyz nahardan boyun toglap, dodoklaryny berk gysdy. Ýöne aşgazany dönüklik bilen jogurtady. "Mara, içiňdäki haýwan naharla. Soň düşman saýanlaryň bilen göreşmäge synanyşyp bilersiň." Periştejik ýan berdi. Ol dogrudanam ören açdy. Mihail'in gyýdy naharlan eti bilen
gök önümlerinin garyndyzy, Anrynyň taýýarlaýan naharlarynyň hemmesinden de tagamlydy. Onuň kellesindäki ses ýuwaşady. Çekkesi juda agyrýardy. Elleri de daňylygydy. Seniň eginiň çykan eken, diýip Mihail sözüni dowam etdirdi. Ýene 4 gapyrgaň döwlen. Ýaýjyk tünkünde jaýryk we beýninde sarsmaz bar. İçki ziyanlar hakda Lukman hiç zat diýip bilmedi. Agyrdan hem dartgynlykdan ýaňa onuň ýüzüne der bassy. Ol haýal hem tutuk gürledi. Şeýlelikde bu bolan zatlaryň hemmesinden soň sen meni bary bir alyp bildiň. Seninki oňuna boldy. Bu seniň öýüňmi? Hawa. Men bu ýere nädik geldim? Meniň arabamda. Ýosuf maňa sallançaga meňdeş bir zat ýasamaga kömek etdi. Menem seni köşkden alyp gaýtdym. Ol öz elindäki ýönekeýje altyn ýüzüge seretdi, elini gysdy. Men köşkden näçerak uzakda? Bir ömür aralygynda, 1 mil baş üstüne, 30. Biz New Helvetiniň demirgazy günwatarynda ýerleşýäris. Diýdi-de ol oňa ýene bir çemçe teklip etdi. Ýene azadyk iýjek bol. Sen azadyk agramyňa gelmeli. Meniň süňklerimde siziň göwünüňizden turar ýaly et ýokmy? Mihail dymdy. Onuň öz ýaňsasyna Mihail'in düşünmäni periştejik bilmedi. Onu gaharlandyrmak bolar. Ýöne bu wagt munyň üçin amatly wagt däldi. Ol çorbanyň ýene bir çemçesini ýutdy. Özüniň gorkýanyny görkezmelige çalyşdy. Mihail naharlyk adanyň ýanyna bardy-da ýene bir jamy dolduryp aldy. Soň kiçirak stoluň başyna geçdi-de özüne haryp başlady. Men haçyndan bäri bu ýerde diýip ol sorady. 3 günden. 3 günden. Sen hemişe diýen ýaly samyrdap ýatdyň. Gyzygynyň düýün öýlen düşdi. Sen nämedir bir zat bilýärsiňmi? Ýok, diýip ol biljegem bolmady. Meniň janymy halas edenligiňiz üçin men size minnetdarlyk bildirmelimi kam diýip pikir edýärin, diýip ol abuly gürläp sözüniň üstüne getirdi. Mihail sessiz oturmagyny dowam etdirdi. Şeýlelikde jenap mundan beýlek näme? Sen nämäni gözüňe tutýarsyň? Siz menden näme isleýärsiňiz? Häzirlikçe hiç zat. Ýöne bir gürleşmek, dogrymy? Mihail oňa seretdi bilen, gyz onuň ýiti, ýöne asuda nazaryndan ýaňa özüni oňaýsyz duýdy. Mihail ýerinden turup gyzyň ýanyna golaýlandy. Onuň ýüregi tiz hem gatyrdy. Men seni ynjytmaryn, Mara, diýip Mihail mulaýym gürledi. Men seni söýýärin. Gyz özüne erkegiň söýüp hakda gürläni birinji gede geçden okdy. Men monça boldum, diýip gyz guruksa gürledi. Mihail hiç hili jogap bermedi. Soň gyz ýorgany ýumrugyna salyp sözüni dowam etdi. Ýoksa-da men Mara däl, meniň adym periştejik. Eger meniň barmagyma ýüzük takan bolsaňyz, onda siz meniň adymy ýatda saklamaly ekeniňiz. Sen özüňi isleýän adam bilen atlandyryp bilýändigimi aýdypdyň. Erkekler onu dürli atlar bilen atlandyrypdy. Ol atlaryň käbirleri oňa ýaraýardy, käbirleri yaramaýardy. Ýöne ol bu adamyň özüni başgaça atlandyrmagyny islemeýärdi. Diňe periştejik. Ol periştejige öýlendi. Periştejigi de alar. Mara adam Muqaddas kitapdan diýip Mihail gürledi. Ol Urgut kitabyndan. Hawa, Muqaddas kitabı okanyňyza aýdanyňyz ýadymda. Ähtimal siz periştejik adam meniň üçin juda gowy diýip pikir edýänsiňiz. Gep onuň gowulugynda ýa-da erwetliginde däldi, onuň hakyky at däldiginde. Men periştejik. Mihail'in ýüzi gazaplandy. Periştejik jelephanada jelep bolupdy. Indi bolsa ol ýok. Hiç zada mütgemedi. Hemme zat öňküligine galýar. Siziň meni nähili atlandyrjagyňyzyň tapawdy ýok. Mihail krawadyň garasynda oturdy. Köp zat ýetgedi diýip ol garşy çykdy. Indi sen meniň aýalym. Gyz ejizlikden ýaňa sandyrady. Emma şonda da jogap kökmünde hüjüm etmegi makul bildi. Sen dogrudan bu nämedir bir zat ýetgeder diýärsiňmi? Näme üçin? Sen meniň üçin edil öňküň ýaly төлediň. Men hojaýyň aýaly ondan mümkin boldukça tizrak hem aňsadrak diýilmek üçin töledim. Sen muňa üns berersiň öýtmedim. Ay maňa bary bir diýende onuň kellesi sandyrady. Sen gowsy ýat. Mihail onu çalaja göterip ýasaklary aýryp ýatyrmaga başlandy. Onda garşy çykara hiç hili güýç galmandy. Gyz öz teninde onuň gabarçakly hem ýyly elini duýdy. Ýuwaşrak diýip Mihail onuň üstüne ýorgany çekip duruşyny aýtdy. Gyz oňa gowja seretmäge çalyşdy, emma başarmady.
Size garaşmak kıyın däldir diýip umyd edýärin. Meniň edil şu wagt size minnetdarlyk bilen tölemäge ýagdaýym ýok. Gyz onuň sesinde ýylgyryş duýdy. Men tawırlydyryn. Mihaýylyň barmaklary gyzyň maňlaryna çalaja degdi. Men saňa beýle köp oturmaga biderek ýere ruhsat edipdirin. Saňa diňe bir näçe minutluk turmak bolýar. Diýlende gyz jedel etmek istedi. Emma munyň akmaklygyny düşündi. Mihaýyl onuň juda agyr çekýänini bilýärdi. Niren köp agyrýar. Degen ýerleriň hemmesim. Diýenden soň gyz göni şu wagt ölmegi arzu edip gözlerini yumdy. Sebäbi diňe şonda agyry bes ediljekdi. Mihaýyl onuň çekkesine elini çalaja degrendi. Şeýle gaty agyrdy welin onuň tasdemi tutulupdy. Arkaýyn bol. Mihaýylyň elini degirmesinde hiç hili içgen zat ýokdy. Şol sebäpdenem gyz arkaýynlaşdy. Ýogsa da diýip Mihaýyl edil bir zady ýadyndan çykaran ýaly. Meniň adym Mihaýyl. Mihaýyl Asiýa. Eger ýatdan çykaran bolsaň diýdi. Men ýatdan çykardym diýip gyz ýalan sözledi. Mihaýyl, ýatda saklamak beýle bir kynam däl. Gözel gownuň. Mihaýyl ýuwaşça güldü. Jelephanadaky soňky akşamda özüniň Mihaýylyň gaharyny getirenini gyz bilýärdi. Ol näme üçin onu jelephanadan özü bilen alyp gaýtdyka? Ol şonda gapyny tarkyldadyp ýapyp gaýdanda, ol onuň gaýdyp gelmejegini düşünüpdi. Onda ol näme üçin gaýdyp bardyka? Bu ýagdaýda gyzyň oňa näme peýda bar? Sen ýene dartgynlaşdyň. Maňlaýyndaky myşlaryňa gowşat. Mara, hiç sadyň pikirini etmedlige çalyş. Sen näme üçin gaýdyp bardyň? Meni Hudaý goýberdi. Onuň aklyndan adaşandygy anyk. Hemmesi düşnükli. Ol dälirapdir. Beýle köp pikir etmedlige çalyş. Äpişgäniň aňyrsynda degişgen aýdym aýdýar. Diňle. Onuň elleri gyzy şeýle mulaýymlyk bilen sypalady. Gyz onuň aýdyny etdi. Şol sebäpden hem agyry gowşa ugrady. Ol ýumşak bir zat diýdi welin gyz uklady diýen ýaly boldy. Onuň durmuşynda erkek sesleri köp bolupdy. Emma olaryň ýekejesi bu sese meňzeş däldi. Şeýle çuň, asuda, ýumşak. Gyz gaty ýadawlyk duýdy. Ol uklamak we oýanmazlyk isleýärdi. Senem, Hudaýym, gowsy menden köp zada garaşmaň, diýip gyz çalaja eşitdirip gürledi. Men hemme zat isleýärin. Onda näme doga et? Mihaýyl islendik zada umyt baglap we garaşyp biler. Ýöne diňe galan zady, diňe boşluk alar. Sekizinci bab. Maskaralayıcı adam hikmet aktarıp onu tapyan däldir. Mukaddes kitap Süleymanyň Pähimleri 14-6. Perişteci kaçan hem bolsa bir wagt turup bilerin diýip pikir etmeýärdi. İçinde adaty agyrlyk bilen boşluk bardy. Ol özüniň bagty gara durmuşyny gutarmak isledi. Şol sebäpdenem ruhdan düşen pursatynda şol maksada yetmäge çalışdy. Ýöne ine ol ýene-de utuldy. Özüniň umtylan rahatlygynyň deregine ol görgü gördü. Azatlyk almanyň deregine ol başga bir erkegiň gulçylygyna düşdi. Näme üçin hiç zat başa barmaýarka? Näme üçin onuň bar plany dargaýarka? O şeýle onuň duş gelmek islemedik erkegidi. Emma indi ol oňa eýe boldy. Onda Mihaýyl bilen görüşmäge güýjem galmady. Mihaýyla daýanmak, onuň özüni naharlamagyna, suw içirmegine, ýatyrmagyna ruhsat bermeli bolýandygy hemmesinden de beterdi. Oňa dolu garaşly bolmaklyk gyzyň gaharyny getirýärdi we susty pesligi alyp barýardy. Bu bolsa gyzy ejid edýärdi. Şol sebäpdenem gyz onu hemmeden beter ýörenýärdi. Eger o şeýle adaty erkek bolan bolsa, onda gyz onuň bilen nähili görüşmeldigini bilerdi. Ýöne ol adaty däldi. Gyz oňa näme diýse-de, diýlen zatlar onu beýinjalygam etmeýärdi, gaharynam getirmeýärdi. Ol edil granitden ýasalan ýalydy. Gyzy onu öýköletmek ýa-da onuň göwüne degmeklik başartmaýardy. Onuň üýtgewsiz parahat ynamlylygy bolsa,
Gyýdyň diňe gaharyny getirýärdi. Onda suratlandyrma ýan bermeýän bir zat bardy. Bir gezek Mihail gyýyd gyzdyryp ýatyrka, özüniň ol hakda köp zat bilendigini aýtdy. Ýöne takyk nämen bilendigini aýtmady. Mihail hemme zady isleýändigini aýdanda, onuň nämeni gözüňde tutandygy hakda gyýyd pikirlendi. Bu gyýdy biýinjalyk edýärdi. Gyýyd haçan oýansady, Mihail onuň ýanyndady. Gyýyd bolsa ýeke galmak isleýärdi. Periştejik duzagyň batly ýapylanyny düşündi. Bu daşdan edilen köşk däldi. Bu kendirden tikilen gözgöýni çadyr ýa-da 2 gatly jelepxana däldi. Ýöne bu näwellilik duzagydy. Onuň ähli açary da bu kemaklyň elindedi. Mihail ondan näme isleýärka? Näme üçin gyýda hemmişe Mihail gyýdyň şu wagtda çeli tanan beýleki erkekleriniň hemmesinden de howply ýaly bolup görünýärka? Bir näçe wagtdan soň Mihail bir näçe sagatlap işleýän wagtynda ol öýde ýeke galyp bildi. Gyýyd Mihail'ın näme bilen meşgullanýandygyny bilmeýärdi. Muny soramadym. Gyýda bary birdi. Gyýyd öz maňlaýyny ýa-da saçlaryny sypalap we ýene bir çemçe çorbany agyzyna saljak bolup, daşynda Mihail'ın aýlanyp ýörendigi sebäpli ýeňillik duýdy. Gyýyd özü bilen ýekilikde galmak isleýärdi. Ol pikirlenmek isleýärdi. Ýöne Mihail öz ýanynda ol pikirlenip bilmeýärdi. Ýeke bolma islegi ýalňyzlyga we pikirlere urildi. Bu onuň edip biläjek zadynyň barydy. Ýagyş ýagýar, damjalar üçegi kakýar. Bu ses bilen bilelikde ýatlamalarym çözdi. Onuň ýadyna portaky külwe, ejesi hem rop düşdi. Rop baradaky ýatlamalar öz ýyzy bilen hojaýyn we ondaky soňky bütün durmuş baradaky ýatlamalar alyp geldi. Şol wagt birden oňa özü dälireýän ýaly boldy. Belki ol öz barmagyna ejesiniň nikah ýüzüni dakkan bu kemakly ýaly Hudaý bilen gepleşip başlandyr. Näme üçin Mihail beýletdi-ka? Näme üçin ol oňa öýlendi-ka? Ahir soňy ol ullakan, güýçli, dymma, adaty nazary bilen gapyda peýda boldy. Gyýyd onuň barlygyny bilmek islemeýärdi. Ýöne ol özüniň barlygy bilen bütün öýü doldurup durdy. Hatta ol pejin golaýynda oturup şol bir könelip giden kitaby okanda-da, ol edil özü bilen bar giňişligi eýleýän ýalydy. Edil ol hemme ýerde bar ýalydy. Gyýyd hatda gözüni ýumanda-da, öz öňünde onu görýärdi. Gyýyd onu jelephanada birinji gezek görenden bäri, onuň nähili adamdygyna asla düşünüp bilmedi. Ýöne ondaky nämedir bir zat üýtgäpdi. Ol öňküsi ýaly däldi. Ýogsa-da ol gaty bir köp gürlemeýärdi. Has takyga ol ören az gürleýärdi. Ol gyýda ýylgyryp seredýärdi. Özüni nähili duýýany soraýardy. Nämäniň gerekdigini soraýardy-da öz işleriniň ugruna gidýärdi. Her gün şol bir zat gaýtalanyp durdy. Mihail şlyapasını geýýärdi. Gyýyd bolsa häzir onuň ýene-de ýeke galjagyny bilýärdi. "Jenap" diýip Gyýyd onuň adyny hiç gaçan tutmadyk kararyna gelip bir gezek ondan sorady. "Eger elmydama meni bu öýde ýeke goýup gitjek bolsaňyz, onda näme üçin meni bu ýere alyp geldiňiz? Men saňa pikirlenmäge mümkinçilik berýärin." "Näme hakda pikirlenmäge? Näme hakda pikirlenmek isleseň, sen turup bilen wagtyňda turarsyň." diýip Mihail şlapasyny asgyçdan alyp çykyp gitdi. Açyk äpişgeden otagyň içine günüň şöhleti düşüp durdy. Pejin içinde o çatırdap durdy. Gyýdyň aşgazany doludy. Ol ýylyjak ýerdedi. Göräýmäge bagd üçin başga näme gerek? Diňe arkaýyn bolmak, ýatmak we hiç zat hakda pikir etmezlik gerekdi. Munyň üstesine-de Gyýyd ýeke galýar. Oňa näme bolýarka? Belki bar gep ümsümlikdedir. Ol jaýy doldurup duran sesi öwrenşipdi. Erkekler gapyny kakýardylar. Erkekler oňa özlerine näme gerekdigini, onuň näme etmeldigini aýdýardylar. Bardan gelýän gyýkylyklar, aýdymlar eşdilýärdi. Kä wagt divara urulup döwülýän oturgugyň tarkıldysy, bulguryň jyrkıldysy we onuň özüne nähili minnetdar bolmalydygyny ýadaman gaýtalaýan hojaýyn aýalyň sesi gelýärdi. Kimdir biriniň wagtynyň bolandygyny, şol sebäpden hem edil şu wagt balagyny çekip ýogun çekmese, onda ökünjekdigini duýdurup ýören magawanyň sesi gelýärdi. Emma ol hiç gaçan gulagynda ýanglanýan beýle ümsümligi eşdik görmändi. Ol arz etdi.
Hemme yerde ören köp ses var. Diňe kulak as diýip Osya jogap berdi. Gyýdyň başga edere işi ýokdy. Şonuň üçin hem ol diň saldy. Görüp otursa Mihail mamlaken. Ümsümlüğün içinde ol her hili sesler eşitdi. Ol damyan damjalaryň aşagyna, tüneke gutulary goýanyny ýatlady. Ol teoregindäki horuň içindäki aýratyn sesler tapawutlandyryp başlady. Krawadyň aşagynda çyrlyk ýaşaýar. Äpişgäniň aňartynda gurbaga mesken tutunypdyr. Soň jaýyň üçeginiň astynda mesken tutan ýelekli goňşularyň bir gideniniň, malinovkalaryň, garlawaşlaryň we gaty sesli serçeleriň bardygy bilindi. Bir gezek ahyr soňy periştejik aýagy üstüne galyp bildi. Nähildir bir eşik gözländi, ol hiç zat tapmady. Ol şu wagtda çenli bu ýerdäki zatlaryň hiç gaýsysynyň özüne degişli däldigi hakda pikirlenmändi. Bu ýerde onuň zatlary ýokdy. Olar nerede? Ol näme olar alyp gelmedimka? Indi gyz näme geýmeli? Mihail'in eşiginimi? Mihail'in eşigi köp däldi. Kiçira komodyň çekmelerinde içki geýim, könelen jinslar, iş kombinzony, galyň jorap bardy. Olaryň gyza juda uludy. Burçda köneje gara sandyk bardy. Ýöne gyz onu açyp, içinden eşik gözlerden ören ýadapdy. Yeňil geýnen hemde krawadyň üstünden ýorgony çekerden juda ýadan gyz äpişgäniň söýesine ýaplanyp, arasa sowuk kowadan dem aldy. Kiçijik kuşşagazlar ulak agyň şahalarynyň şahalaryna uçuşýardylar. Ulurak kuş dogumlanyp ören ýakyna uçup gelip ýere gondy. Ol şeýle erjeldi. Periştejik ýylgyrdy. Yeňiljek deňiz şemaly otagy arasda howadan doldurdy. Bu şemal bilen bilelikde gyz şeýle tanış ýsy birden duýdy. Ol gözlerini ýumdy-da uzak geçmişiň atyr ýsynyň dem aldy. Ol ýene-de gözüni açyp uzaklara seretdi. "Wah, eje!" diýip ol sandırayan sesi bilen aýtdy. Gowşaklyk oňurgadan dyrmaşdy-da ýene gapyrgalar sanşdy. Sandyrama peýda boldy. Baş aýlandy. Mihail içeri girdi. Onun yeňil eşikde äpişgäniň öňünde duranyny görüp, ol hiç bir söz aýtmazdan krawadyň üstünden ýorgony alyp onu gyzyň eňine taşlady. Gyz onuň agramynyň astynda öraň atdy. Mihail onu eline aldy. "Sen turanyňa köp wagt geçdimi? Turanyma meni ýene krawada dykyp goýar ýaly wagt bolanok." Mihail onu edil çağan tutan ýaly edip elinde saklady-da öz ýyllygy bilen ýylatdy. Ondan ýeriň hem günüň ýysy gelýärdi. "Sen meni oturdup bilersiň, ýöne krawatda däl. Men bar ömrümi krawatda geçirdim. Ondan ýaňa meniň ýüregim bulanýar." Mihail ýylgyrdy. Gyz ýarym güýji bilen hiç zat etmek, hatda aýag üstünde galmak islemedi. Mihail onu pejiň ýanynda oturtdy-da pejiň içine odun taşlady. Agyry gyzyň bedenini dilip barýardy. Ol öz bedeninde magawanyň ýumrugyny hem ädigini degiren her bir bölejigini duýup, elleri bilen oturgucyň türsekligini tutdy. Magawan gyzyň bedeninde sagdyn ýeri gaty bir köp galdyrmandy. Gyz öz elini ýüzüne serasaplyk bilen degirip ýüzüni tutdy. "Sende aýna barmy?" Mihail sakalny syranda özüniň ulanýan ýaldyrawuk tüneke bölegini alyp onu gyza uzatdy. Ol bir näçe minutlap özüne gorku bilen seretdi. Gowy seredip bolandan soň bolsa, aýnany Mihail'a gaýtaryp berdi. "Sen meniň üçin näçe töledиň? Özümde bar zadyň hemmesini." Gyz sırtardy. "Jenap, siz akmak." Mihail munyň ýaly görnüşde oňa nädip seredip bilýärka? "Tolgunma, sende bejerip bolmajak zat ýok." "Şeýlemi? Entegem diýişlerimin gudrat bilen ýerinde galanda gowy bolupdyr. Olar ýeketäk awat galan ýerim. Men seniň ýüzüňe öýlenemok." "Elbetde ýok. Sen maňa häsiýetimiň ýaraýandygy üçin öýlendiň. Ýa-da saňa şeýle etmelidigine Hudaý aýtdymy?" "Belki, ähtimal. Ol seniň kelläňdäki şahyň meçber boýunça meniň kellämdäki deşige deňelýänini görendir." Periştejik kellesini oturgucyň arkasyna goýdy. "Birinji gezek seni görenimde seniň däldiňi bilipdim." Gyz agyra uzak wagtlap garşy durmadan ýadapdy. "Şol sebäpdenem, şol samanan edilen düşekde arkaňy berip ýatsaň nähil gowdugy hakda pikirlendi." Ol aýag üstüne galyp bildi. Ýöne bir ädim edip ätmänke poluň üstüne ýykyldy-da tas burnuny döwüpdi.
Mihail onun ýanyna geldi-de, garşylygyna garaman onu mähir bilen göterdi. "Jenap, menin tek ýatasym gelmeýän aýtdym ahyryn." "Gaty gowy, krawatda tur. Menin zatlaryma näme boldy? Men olary ýadymdan çykarypdyryn. Şol wagtga geýen zatlaryň hem indi saňa gerek gäl. Fermeryň aýaly ýüpek bilen torlaşyk geýmeýär." "Elbetde, ol käşir hem noýwa pelleriniň içinde ýalaňaçlygyna aýlanyp ýörýär" diýip çaklasa bolar. Mihail ýylgyrdy. Onuň gözlerinde otjaga ýaldyrak gitdi. Bu gyzykly tamaşa bolardy. Periştejik Rebekanyň näme üçin oňa göwünden gidendigini düşündi. Emma daşky keşp onu aldap bilmändi. "Hojaýynam owadan erkekdi. Tejribeli özüne çekijidi. Kulak as" diýip gyýyt gödek gürledi. "Men bu ýerden gitmek isleýärin. Özüm muny ýeki özüm etjek. Eger men eşikli bolsam gowy boljak. Saňa eşik gerek bolanda men onuň aladasyny ederin. Eşik maňa häzir gerek." Mihail'ın dodoklarynyň uşlary çalaja galdy. "Dogrudanam, men senin bilen ulalaşýaryn" diýip ol asuda jogap berdi. Onuň asudalygy gyzyň gaharyny getirýärdi. Mihail köne sandygyň ýanyna baryp, onu açdy-da içinden bir düwünçek çykaryp onu gyza berdi. "Häzirge ýer ýaly, şundan bir zatlar saýla." Gyz bilesi geljilik bilen düwünçegi çözdi. Onuň içinden çal ýüň çykdy. Gyz onuň geýlen ýapynjadygyna düşündi. Düwünçegiň içinden 2 sany ýupka tapyldy. Olaryň biri bir wagtlar goňur bolupdyr. Beýlekisi gara. 2 sany köýnegem tapyldy. Olaryň biri megerem ak golandyr. Häzir bolsa ol sary diýen ýalydy. Beýlekisi bolsa mawy hem gülgüne güljagazlar bilen keşdelendi. Köýnekleriň ikisem alkymna çenli ildirilýärdi we ikisiniň hem uzun ýeňi bardy. Köýnekleriň reňkindäki 2 şляpa da bardy. Olaryň aşagynda içki eşikler, pantalonlar we torlanan joraplar bardy. Onuň soňky tapanzady bir jüwüt pesejik ökjeli gara kowuş boldy. Ol hiç sada düşünmän Mihail'a seretdi-de ýaňsy bilen: "Men ähtimal bu saky sowgat üçin tükeniksiz minnetdar bolmaly. Bularyň seniň endigeden zatlaryňa meňdeş däldigini men bilýärin. Ýöne tizara bu zatlaryň seniň öňkü geýen zatlaryň hemmesinden de gowy bolýandygyny görersiň diýip umyt edýärin. Men seni anşaýyn, seniň näme derejede mamladygyňy barlaly" diýdi-de gyz ýupkalary çykardy. Mihail çalaja ýylgyrdy. Bir näçe hepdeden soň sen käbir borçlaryňy ýerine getirip başlarsyň. Gyz kellesini galdyrdy. Ýöne Mihail eýýäm kapydan daşa çykypdy. "Borçlary? Görsene, ol näme hakda pikir edýärka? Sygyrlary saňmalymy? Nahar bişirmelimi? Belki ol gyzyň odun çapmagyny we çeşmeden suw getirmegini isleýändir. O, elbetde, onuň eşigem. Ol gyzyň kir ýuwmagyny we ütüklemegini isleýär. Bu gülkünç zat. Gyz diňe bir işi gowetmegi başarýardy. Başga hiç adam oňaranokdy." Mihail gyz öz borçlaryny ýerine ýetirip başlandan soň ahir soň ukdan oýanyr. Mihail odun alyp yzyna geldi. "Jenap, men fermeryň aýalynyň etmeli zatlarynyň hiçisinden bilemok." Mihail odunlary pola goýdy. "Men seniň bu zatlary bilmegiňe garaşamagym. Onda aýtsaňyzlaň, men nähili borçlary ýerine getirmeli? Nahar taýýarlamaly, kir ýuwmaly, ütüklemeli, baga seretmeli. Men şu wagtça aýtdym-a, sen akylly, tiz öwrenерsiň" diýdi-de Mihail peje odun taşlady. "Sen gutornukly sagalýançaň, juda agyr iş etmeli bolmarsyň. Bu bolsa bir aýdan öň bolmaz." "Juda agyr? Bu näme aňladýar?" Gyz soramagyň deregine onu has agyrly çakma kararyna geldi. Onuň dodoklarynda ýyllar boýy ulanylan ýylgyryş peýda boldy. "Aýalyň beýleki borçlary wagtda näme?" Mihail yzyna gaňrylyp seretdi. "Sen muňa iş hökmünde düşünmeňe betedeninde biz oňa başlarys." Gyz onuň gönümelligine geň aldy. Gyzyň ýanaşmasyndan ýaňa gyzaran we yza çekilen öňkü fermer nerede? Gyz gaharlanyp sözüni dowam etdirdi. "Bolýar jenap, men siziň isleýän zatlaryňyzyň hemmesini ederin. Men siziň öz aladam edip başlan her bir sagadyňyz, günüňiz üçin tölärin. Sen biziň hasaplaşandygymyza düşüneňden soň gitjekmi? Sen şunu aýtjak bolýarsyňmy? Men jelepxana gaýdyp bararynda, özüme degişli bolan zat alaryn. Ýok, sen beýle etmersiň. Men muny hökman ederin.
Ol hojaýyn aýalyň hamyny sypyrmaly bolsa da sypyryp, ondan bar puluny alar. Soň ol özüne öý gurup biljek birini hakyna tutup, özü ses eşitmez, porsu ýyz gelmez ýaly. Ýöne derur bolan zatlaryň hemmesini satyn almak mümkin olar ýaly. Ýakyn olan ýerden jaý gurar. Ol sapança, özüm ullakan sapança bilen köp ok satyn alar-da, haýsydyr bir erkek kişi öz gapysyny kakanda onu hökman ulanar. Ol muny, elbetde, özüne pul gerek bolmasa eder. Pul gerek bolanda bolsa, ol erkegi içeri talyp, oňa hyzmat etmeli bolar. Ýöne ol ýeterlik derejede serasap hem akyllyja bolsa, ol öz gazanan puluny uzak wagtlap ýaşap biler. Ol muňa uzak wagtlap garaşmagy asla islemeýärdi. Ol entek hiç gaçanam öz üçin ýaşamandy. Şol sebäpdenim bu onuň düşünjesinde jennete meňzeşdi. Sen bir hepdelap ýeka aldyň diýip edil üstünden gülýän ýaly içinden ýerededir bir ýerde ýuwaşa ses aýtdy. Şonda sen betbaht bolupdyň, ýadyňdamy? Ýalňyzlygyň jennete asla meňzeş däldigini boyun al. Munyň üstüne de bir giden jyllar saňa goşular. Belki siz meniň üçin ören gymmat baha tölänsiňiz. Siz maňa eýe bolup bilmersiňiz, jenap. Mihail oňa ünsli hem sabırly seretdi. Ol kiçijikdi we ejizdi. Ýöne onda demir kimin erki bardy. Bu onuň gödöksi mawy gözlerinde we hereketleriniň hemmesinde görnüp durdy. Ol Mihaildan ýokary bolup bilerin diýip pikir edýärdi. Ol ýalňyşýar. Mihail Hudaýyň islegini ýerine ýetirdi. Mundan başga da onda gitdigiçe ulalýan öz plany bardy. Ýöne bugün ol aýtmaly olan zatlarynyň hemmesini aýtdy. Goý ol hemme zady ölçerip döksin. Sen mamla, diýip Mihail ümsümligi bozdy. Men saňa eýe bolmaýaryn. Ýöne saňa gaçmak gerek gäl. Olar otagyň garşydaş burçlarynda nahar idiler. Gyýy tawagy diýiziniň üstünde goýup, kravadyň üstünde idi. Mihail bolsa stoluň başynda. Otagyň içi iými salalykdy. Diňe pejiň içindäki odunlar çatyrdaýardy. Periştejik tawagy stoluň üstünde goýdy. Ol sandyraýardy. Ýöne kejirlik edip ýatmakdan boyun toglaýardy. Ol Mihaila düşünmäge synanşýardy. Ol muny ýerde işte başarar. Ol erkek ahyry, şeýle dälmi? Ol düşünerden juda kyn bolan bir zat bolup bilmez-ä. Gyz oňa bölekme düşüner. Bir gezek Sally oňa şeýle diýipdi. Her bir erkekde ejizligi hem kemçiligi bar. Saňa olary okamagy we asliýetinde olaryň näme isleýändigini öwrenmek gerek. Olar bagtly bolar ýaly. Zerur bolan zatlaryň hemmesini edýärkäň, işler gowy gider. Şeýle bolmadyk ýagdaýynda olar gaharlanarlar. Edil hojaýynyň garşysyna gidilendäki ýaly. Periştejik hojaýyn hakda birinji geceden hemme zady bildi. Ol öz ygtyýaryny duýmagy gowy görýärdi. Ol derrew tabyn bolmagyny isleýärdi. Etmeli bolan zatyň saňa ýaraýandygynyň, ýaramaýandygynyň tapawdy ýok. Seniň şonu ýylgyryp edeniň gowdy. Eger gyz ikirjiňlense, ol oňa özüniň sowuk hem gorkunç nazary bilen seredýärdi. Garşylyk görkezmek, ýangagyna şarpyk. Bu garşy çykmaklyk gödök güýç. Eger gyz ondan gaçmaga synanşsa, onuň gymmat bahaly çiliminiň ujundaky ot oňa basylýar. Gyzy diňe özü ulanardan ýadan wagtynda gyz esasy sapa galdy. Jöwülük. Gyzyň näme duýýandygynyň, gaharlanýandygynyň, gorkýandygynyň ýa-da ýigrenýändiginiň tapawdy ýok. Ol erkekleriň özünden talap edýän zatlarynyň hemmesi we näme üçin tölen bolsalar, şol hem oňa ýaraýansyran bolmaly. Eger bu başartmasa, onda hiç zat perwaýyna bolmadyk ýaly bar zady bir ýana taşlamalydy. Bu meselede ol ustat bolupdy. Sally gyza düşündirýärdi. Ýöne onuň öz düzgünleri bardy. Arakor eşek seni bize süýräp getirende seniň durmuşyňda dolu öwrülşik bolupdy. Başga bir tarapdan belki beýle de däldir. Eger seniň ejeň logly bolan bolsa, onda sen gözel bolsaň da bu şäherdäki ýekeje ýigidem saňa ýakynlaşmak islemezdi. Ýöne periştejik. Näme bar bolsa, şol hem bardyr. Sen bu ýerde, şonuň üçin bu ýerde galarsyňam. Ol periştejigiň alkymyndan tutup, onu öz gözlerine seretmäge mejbur etdi. Şol sebäpdenim, men mundan beýlek seniň ýüzüňde munyň ýaly keşip görmek islemeýärin. Sen näme duýsaň da, ol saňa degişlidir. Düşündiňmi?
Bizim her biremizde gaýgyly taryh bar. Olaryň käbirleri seninkiden de beter. Sana erkegi okumagy, oňa gerek zady bermegi we ýylgyryp dört tarafa goýbermegi öwrenmek gerek. Eger sen şeýlesseň, onda men sana öz itiren ejeň ýaly gararyn. Eger etmeseň, onda meniň bilen deňişdireninde hojaýynyň Hudaýyň perişesi ýaly ekendigini görersiň. Sali sözünde durýan adam bolup çykdy. Şol sebäpdenem didara periştejige erkekler barada mümkin olan zatlaryň hemmesi aýan boldy. Bir näçeleri özleriniň näme isleýändiklerini bilýärdiler. Käbirler de diňe bilýändir söýdýärdiler. Bir näçeleri düýgünden başga zady gözüňe tutup bir zat aýdýardylar. Bir näçeleri de çekinjeňligi, köpüside haýasyzlyk bilen tapawutlanýardylar. Ýöne her neniň ýagdaý bolanda da elmidama hemme zat şol bir zada syýragýardy. Olar gyýdyň bir bölegi üçin özleriniň pullaryny berýärdiler. Ilki ganap duran her bir bölegi üçin. Bir näçe wagt geçenden soň damjasy üçin. Tapawut diňe olaryň nädip töleýändiklerinde jemlenendi. Käbirleri pulu ýüpek prostoýynyň aşagyna sokýardylar. Beýlekleri bolsa gödeklik bilen krawadyň üstüne, üçüncüleri bolsa göni onuň gözlerine seredip eline berýärdiler. Gyýyz Mihail Asiýa seretdi. Bu erkek nähil erkekka? Geýlen eşiklerden saýlap alyp bolandan soň gyýyz dodagyny gymyllatdy. Belki Mihail käbir zatlary görmedlik üçin öz satyn alan zadyny uzun ýupgalara salmak isleýändir. Belki de ol gyýyzy öňkü derejesinde görmek isleýän däldir. Ýagtylyk gerek gäl. Şonuň üçin biz hemme zady dogry edensiren bolarmyz ýaly. Goý ýüzük barmakly bolsun. Şonda bolýan zatlaryň ahlaksyz bir zat däldigine özüni ynandyrmak başardar. Gyýyz Mihail üçin päň gyýdyň roluny oýnap biler. Ol hatda eger gerek bolsa minnetdarlygy da oýnap biler. Meniň gutulşym üçin ullakan minnetdarlyk. Eger juda uzaga çekmese, onda gyýyz islendik rol oýnap biler. Ey Taňrym, men rollary oýnamakdan ýadadym. Men bu durmuşdan şeýle ýadadym. Näme üçin men ýene bir gözümi ýumyp ölüp bilmeýärkäm? Maňa ýeterlik diýip, gyýyz tabagy padnosa goýup duruşyna gürledi. Artygy bilen ýeterlik. Mihail onu synlady. Men senden berip biljek zadyňdan artyk soraman. Periştejik oňa seredende, onuň öý hojalygy hakda gürrüň etmeýändigine düşündi. Jenap, siz bawatda näme? Siz meniň özüňde berjek zatlarymyň hemmesine çydarny öýdýärsiňizmi? Meni synap gör. Periştejik onuň naharyny işini synlap oturdy. Ol hiç zadyň aladasyny etmeýärdi. Onuň her bir santimetri edil onuň nämäni bilýändigini, onuň kimdigini we näme üçin ýaşaýanyny aýdýan ýalydy. Gyýyz muňa düşünüp bilmese-de bu şeýledi. Şonuň üçin hem gyýyz eger tezirek sagalyp bu öýden ýok bolmasa, onda ahyr soňunda ýagşylyk görmejekdigine düşündi. Ertesi gün ertir bilen periştejik Asiýa gapydan çykan wadyna geyindi. Eşikleri geydi-de ol özüni timarlady. Galyň hem aňyrsy görünmeýän mata bilen döşüni dogly ýapyp durdy. Ol hiç gaçanam mundan ýönekey, mulayym hem arzan zady geyip görmändi. Ondan öň bu eşigi kim geydi-ka? Ol aýala näme boldy-ka? Eşiginden çen tutsaňa, onuň eýesi arasaçyl hem köp işleýän aýal bolupdyr. Ol periştejigiň ejesi deňinden geçende, oňa ýeňsesini öwren aýallara meňzeýär. Çep baçinkanyň ilgicini termeläp periştejik onu aýagyna geydi. Köwüş diýsen gowy boldy. Mihail içerik girdi welin periştejik oňa seretdi. Gaşlaryny galdyrdy. Sen özüňde hiç kile aýalyň bolmadygyny aýdan ýaldyňla. Bu uýam teşsin zatlary. Ol öz adamsy Pavel bilen meniň bilen birlikde gün watara gitdiler. Ol gök derýada gyzdyrmadan ýogaldy. Ýatlamalaryň agyrsy onuň ýüregine sanjyldy. Ol özleriniň teşsini göni ýoluň ortasynda jaýlaşyklaryny ýatlady. Furgonyň deňinden geçen her bir araba onuň mazarynyň üstünden geçýär. Şonuň üçin hem onuň mazaryndan elbetde nam nişanam galmandy. Näme etjek? Pavel ikisi teşsini injeýlerin ýa-da ýabany haýwanlaryň açyp almaklaryny islemeýärdiler. Bu ýeketek çykalgady. Ol özüniň ediz uýasyny şeýdip, haşsyz zasyz, hatda jaýlanan ýeri bilinýär ýaly, üstünde daş hem goýman, jaýlanşy bilen entegi ulalaşyp bilmeýärdi. Teşsi has gowy zatlary münasipdi.
Eger Mihail ol yere gitse-de, onuň mazaryny tapyp bilmejekdigi baradaky fakt onu juda gynandyrýardy. Görgüli eýjejik tesi. Onuň adamsy näme boldy? Olum öldümi? Mihail kurtkasyny taşlap goýberdi. Onuň yeri jülgäniň iň aňyrsynda ýerleşýär. Ýöne ol ýuýupda altyn ýuýar. Diňe bir zat bilen meşgullanmaga Pawelin hiç gaçanam sabry ýetmeýärdi. Onu tesi olan söýgü saklaýardy. Ýöne tesi ölenden soň ol ýene ýawanlaşdy. Periştejik şatlyksyz güldi. Diýmek seniň giýewiň Kaliforniýanyň akymlarynyň birinde altyn sykýanlardan da. Mihail oňa ünsli garady. Periştejik Mihail'in nämäniň beýinjalyk edendigine düşünen ýaly bolup göründi. Eger ol erkek bolup ýubada işleýän bolsa, onda ol köşkde bolmandyr. Diýip gyýd onu beýinjalyk eden zady bilendirini öýdüp gürledi. Soň ol Mihail'in hereketine üns bermän sözüni dowam etdirdi. Onuň meniň otogymda bolan bolmagyny aýdyp biljek gäl. Onu suratlandyr. Belki ýadyma düşer. Gyýdyň sözleri zalymlyk we sowukluk bilen ýanglandy. Ýöne Mihail sebäbiň bunda däldigine düşündi. Gyýd güýjünde baryny edip onu özünden daşlaşdyrjak bolýardy. Näme üçin? Mihail dymdy, gyýdam gaharlandy. Onuň meni tanaýandygynyň, ýa tanamaýandygynyň aladasyny etme. Men ol gelmezden öň giderin. Sen şu ýerde meniň bilen galarsyň. Gyýd perwaýy ýylgyrdy. Irde işte San Francisco, bir giden pek, awraýly hem agraz, köneje ýupgaly gyzar geler. Ine şonda sana öz duýgularyňy düşünmek gerek bolar. Ýogsa da seniň tanyş boluň. Bu meniň aýalym. Men bir näçe ýyl mundan öňe onu jelephanadan satyn aldym. Diýmeli boljak günüň geler. Bu ýere kimiň geljeginiň tapawdy ýok. Men sana öýlenen. Onda näme? Bu meseleni çözmek aňsat. Diýdi-de ol barmagyndan nikah ýüzüňi çykardy. Görýärsiňmi? Indi biz er aýal däl. Diýip ýüzügi aýasynda saklap onu Mihail'a uzatdy. Hemmesinden aňsat. Mihail onuň ýüzüne urdy. Periştejik näme dogrudanam hemme zat beýle aňsat öýdýärmi-ka? Diňe ýüzügi çykarsaň nikah bozulyp hemme zat öňküsi ýaly boluberýärmi-ka? Ine sen bu ýerde ýalňyşýarsyň, Mara. Sen ýüzügi daksaň dakmasaň biz entek er aýal. Ýöne her neniň ýagdaý bolandy-da. Men seniň onu dakmaňy isleýärin. Gyýt çalaja gaşyn çytdy. Ýöne Mihail'in haýyş eden zadyny etdi. Munuň seniň ejeň ýüzüge kendigine laýyk aýtdy. Bu hakykat. Gyýt ellerini aşağı goýberdi. Sen aýdan wadyňa men onu saňa gaýtaryp bererin. Men muny hiç gaçanam aýtmaryn. Gyýt ellerini dyzyna goýup sus ýagdaýda Mihail'a garady. Gözel göwnüňiz jenap. Bu soňky nokat bolupdy. Men bu jümläni ýigrenýärin, gözel göwnüň. Edil sen kofe hödürleýän ýaly. Gözel göwnüň. Gyýt öz tenini hut şunuň ýaly hödürleýärdi. Biz käbir zatlary hemişelik çözmeliriz. Diýip Mihail çürt kesik aýtdy. Her neniň zat bolsa-da, bizi ölüm aýra salýança, men saňa öýlenen bolýaryn. Men Hudaýym öňünde söz berdim. Şonuň üçin öz sözümden dänmekçi däl. Periştejik Hudaý hakda käbir zatlary bilýärdi. Hemme zady dogry et, ýogsa-da ol seni mörmejek kimin munjyradýar. Bu onuň Hudaýydy. Ýöne ol osyanyň garaňkylan gözlerini garatdy, hiç zat diýmedi. Ejesi Hudaýa ynanýardy. Onda baý ynanmardy. Onuň kalby Hudaý üçin açykdy. Biziň göklerdäki atamyz onuň üçin Alex Starforddan az derejede real bolmasa gerek. Ýöne periştejik kimdir biriniň Ilaytada Mihail'in öňünde ýüregini açar ýaly samsyk däl. Eger bu ýigit onu mejbur edip bilerin diýen karara gelen bolsa, eger bir zada ynanmasaň, onuň saňa ýamanlyk etmejekdigi barada hakykaty bu gyz ýere öwrenipdi. Sen biziň nikahlaşmamyz hakda nämedir bir zady ýada salyp bilýärsiňmi? Diýip Mihail gyzy gaýgyly pikirlerden soňup sorady. Gara eşikli bir adamyň meniň krawadymyň ýanynda durup, gussaly ses bilen bir zat diýeni ýadyma düşýär. Sen Hawa diýdiň. Bu seniň ýadyňdamy? Men Hawa diýmedim. Men näme üçin ýokmuşyn diýdim. Şol bolýar.
9-njy bab. Meniň boyun turygmy dakanyňdy, menden öwreniň. Çünki men mulayym hem pesgowunlydyryn. Janlaryňyz dynçlyk tapar. İsa Mesih. Mattanyň hoş habary 11:29. Kravatdan turup başlan ilkinji günlerinde periştejiň güýjüniň ýetýän ýekece zady öz egine eşik geýmekdi. Bir hepde geçenden soň ol ahir soňa daşary çykdy. Mihail onu Tesiýanyň eşiginde görende gursagynda bir hili agyrlyk duýdy. Bu iki denan täsin ýagdaýda dürledi. Tesi ejejik hem aladaçyl, ýöneki hem açykdy. Mara bolsa sowuk hem perwaýsyz, ýapyk hem kemçiliklerden doludy. Tesi gara taşly hem gujurludy. Mara bolsa sary taşly hem inçejikdi. Mihail onuň howlan çykanyna özüni ynandyrmaga synanşmady. Sebäbi ol özüni ýalňyz duýardy. Şol sebäpdenem ol Mihail'in ýanynda bolmak isleýärdi. Has takygy, elmydamy 4 diýwaryň içinde bolmaklyk onuň ýüregine düşendir. Ýöne periştejik dogrudanam özüni ýalňyz duýardy. Hut şonuň üçin hem her gedek Mihail onuň bilen gürleşek bolanda ol gaharlanyp, goranjy pozisiýany eýleýärdi. Gyýdyň isleýän soňky zady Mihail'in öz peýdasyna bir zatlar düşündirmegidi. Men atyzda haçan işläp başlamaly diýip gyýd guruklyk bilen sorady. Güýzi. Gyýd oňa ünsli garady. Mihail güldü de gyýdyň egnindäki saç aýyrdy. Azajyk gedelen jetsek nädýär? Uzagamy? Bes diýen çaň diýdi de Mihail gyýdyň eliniň ölü balygy ýatladýandygyna, elleriniň hem özü ýaly sowuk hem jansyzlygyna üns bermedlige çalyşyp onuň elinden tutdy. Passivje garşylyk görkezme. Mihail gyýda Mekke saklanýan ýerini we Qur'anlaryny goýan ammaryny görkezdi. Bu ýaly sowly çeşmejikleriň üstü bilen köprüniň ýanyna alyp bardy. Mihail ol ýerde sogur satyn alanda et hem süýt ýönümlerini goýar ýaly sowadyjy jaý gurmakçy bolýardy. Soň olar at ýatagyna bardylar. Mihail gyýda atlaryny görkezdi. Soň ol uzakdaky özüniň sürüp eken atlaryny görkezdi. Soň olar açyk çemenzarlyga çykdylar. Men gün watara gidenmezde 8 öküzüm bardy. Indi bolsa 2 galdy. Olar seniň öňüňde. Galanlaryna näme boldy? Birini injeýler ogurlady. 5-si ýolda öldi. Hemme zat kyn boldy diýip Mihail jogap berdi. Şol ýolda diňe mallar ölmedi diýenden soň Mihail'in gyýdyň ýüzüne teredende onuň ýüzüniň ak eski kimin bolanyny gördi. Gyýd eliniň arka tarapy bilen ýüzündäki deri süpürdi. Mihail ondan ýyzyna gaýtmak isleýändigine ýa ýokdugyny sorady. Ol ýok diýdi. Ýöne bary bir Mihail ýyzyna gaýtdy. Gyýd juda güýçden gaçypdy. Ýöne muny boýnalardan diýsen kejirdi. Rebbim, ol näme hemme zatda maňa garşy çykyp we ketjalyk eder durarmy? Ýyzlaryna gelýärkäler Mihail gyýda nirede üzüm agaçlaryny ekmekçi bolýandygyny görkezdi. Osty günlerde biz üzüm telýäriň astynda kölegede oturup bileriz. Günüň astynda bişýän üzümiň ýysynyň gowzat ýokdur. Jaýyň gapdalyndan bolsa biz ýatylýan oto, aşhana gurarys. Gün watar tarapda bolsa günüň şapagyny hem ýyldyzlary görmek üçin eýwan gurarys. Osty günlerde biz alma çakyryny içerisde Mekkelerimiziň ösüşine syynarys. Eger Hudaý berse biziň çağalarymyza gyýdyň içi jogurdady. Senin şeýle uly planlaryň bar. Mihail onuň alkymyndan çalaja götürdi de gönü gözlerine garady. Bu planlar ömrümiziň ahyryna çenlidir, mara. Gyýd alkymyna ýyrdy. Jenap, maňa uly umyt baglama beriň. Meniň öz planlarym bar. Ýöne olar sizi öz içine alanok. Gyýd ýoluň galan bölegini ýeke geçdi. Gedelendiň gowy täsiri boldy. Ýöne gyýd ýadady. Muňa garamazdan ol ýyzyna öýe gitmek islemedi. Ol howulda oturup, güneşde ýylynmak üçin oturguç alyp çykdy. Ol arasda howada dem almak isledi. Ýeňiljek ýyly şemal onuň saçlaryny oýnady. Şonda ol ýeriň güýçli hem doýguny ýysyny duýdy. Mihail işden gelende onuň uklap ýatanyny gördi. Gözleriniň töweregindäki göklerim, çeşip duran çekkelerim onuň ýüzündäki asuda keşpi gizläp bilmedi. Mihail onuň saçyny eline aldy da barmaklarynyň arkasyndan geçirdi. Onuň saçy ýüpek ýalydy. Gyýd gymyldady. Mihail gyýdyň inçejik ak boýuna seredende tırpıldap duran damary gördü.
Mihail egilip onu okşamak, atyrysna ysgamak isledi. Rebbim, men onu söýýärin. Ýöne men elimi dama, häzirki duýýan zadym duýup ýörmeli bolarynmy? Özümiň hiç haçan saplanyp bilmejek içki agyrymy duýarynmy? Periştejik oýandy. Ol gözüni açanda Asiýanyň öz ýanynda duranyny gördi. Gün onuň arka tarapynda batyp barýardy. Şol sebäpdenim ol onuň ýüzüni görüp we näme hakda pikir edýändigini düşünüp bilmedi. Ol Asiýanyň elindäki saçyny çykaryp aldy-da töweregine garady. Men bu ýerde köp wagtlap oturdummy? Sen şeýle asuda göründiň. Eger oýaran bolsam bagyşla. Ýangaklaryň biraz gyzarypdyr. Gyýyd ýangaklaryny elländi ýylylyk duýdy. Öz göklerime gyzyl renk goşdyň. Sen ajykdyňmy? Ol açdy. Ýogsa-da sen maňa nahar taýýarlamagy öwredip bilerdiň. Diýenden soň öýe girmek üçin ýerinden turjak bolanda agyrdan ýaňa ýüzüni çytdy. Oňa özüne nahar taýýarlamagy öwrenmek kökman gerekdi. Sebäbi onuň 2 ýaşajak güni geler. Ilki bilen gowja ot ýakmaly diýip ol közi gozgatdy, peje oduny atdy. Soň çykyp gitdi-de duzlanan suwun içiniň bir bölegini alyp geldi. Onu kesişdirip gaýnap duran suwa atdy. Mihail tagam merçi otlaryň bir çümbüňini alyp olary barmaklarynyň arasynda owradanda periştejik olaryň ýakymly ýsyny duýdy. Indi bolsa goý birazrak gaýnasyn. Ýör, howla çykaly diýip Mihail sebedi aldy. Soň olar bile ekiniň ýanyna bardylar. Soň Mihail pelleriň üstüne egilip sebediň içine käşir hem sogan atdy we haýsy göwönümiň eýýäm ýetişendigini düşündirdi. Soň ýerden kartoşkanyň bir düýgüni sogurup aldy. Gyýyd boyun almak islemese-de muňa gat haýran galdy. Eger kimdir biri özünden kartoşkanyň nereden alınýandygyny soran bolsa, onda ol onu Irlandiýadan getirýändiklerini aýdardy. Bir düýp kartoşka bir näçe güne arkaýyn ýetjekdi. Periştejik gönelendi. Asiýanyň öz ýanyndan bir näçe ädim aralykda egilip ösümlikleri ýolup zoňup duranyny gördi. Birden onuň gözüniň öňünde geçmişiň keşpi takyk göründi. Gece, ay we gülleri kesip, olary dürli taraplara gaharly zoňup duran ejesi, gyýdyň endamyna sowuk aralaşdy. Sen näme üçin eken zadyň ýolýarsyň? Onuň ekegine haýran galan Mihail ýüzüne seretdi. Onuň ýüzi ak tam ýalydy we üýtgäpdi. Ol göneldi-de ellerini balagyna süpürdi. Men haşalatlary ýolýaryn. Sebäbi olar beýle kösümlikleri iýýärler. Men munuň üçin wagtym bolmandy. Birazrak wagt geçen soň men senden baga seretmegi haýyş ederin. Sen muny edip biler ýaly bolanynda. Ol sebedi eline alyp depeler tarapa başlatdy. Ýöne onda da iýip bolýan dürli ösümlikler, sikori, garçitsa, salat bar. Men saňa näme ýygnamagyň gerekdigini düşündirerin. Çeşmeden aşağıda bizden yarım mil aralykda smarodina da var. Ol tomsyň ahyrynda bişýär. Çeşmeden ýokarda çirnika ösýär. Bizde almalar bilen tokoy howlar da var. Soň Mihail sebedi gyýza berdi. Bu gök önümler çeşmede ýu. Gyýz gök önümler ýuwup öýe alyp geldi. Mihail sogany, käşiri we kartoşkany nähire arasalamalydygyny we dogramalydygyny gyýza görkezip, onu bu işin başynda goýup gitdi. Oduň üstünde et gaýnap durdy. Mihail demir ateşgeri alyp, gadany otdan azajyk aňyra süýşirdi. Wagtal bulapdyr. Men bolsa gidip mallara seredeýin. Suwun eti haýal gaýnap durdy. Şol sebäpden periştejik eline ateşgeri alyp, onu ýene-de güýçli oduň üstüne süýşirdi. Gadanyň içindäki juda güýçli gaýnap başlady. Ol onu ýyzyna, otdan uzagraga süýşirmäge howlukdy. Ol bulap hem süýşirip hem bulap başagay boldy. Gyzgynlyk bilen iş onu ýadatdy. Ol ýüzündäki öl saçyny aýyrdy. Gözleri tüsseden ýaňa awuşdy. Mihail bir bedre suw alyp gaýdyp geldi. Ol pola suw sıçradyp onu palçyldadyp goýdy. "Sere sawrak bol" diýdi-de ol gyýdyň elinden tutup onu uzagraga süýşirdi. "Sen näme edýärsiň? Seniň ýupgaň tüseleýär. Ýene 1 minut duran bolsaň ýanmagyň mümkindi. Suwun etini bulamak üçin men ýakynrak durmaly ahary." Gadanyň gapagy bökdi. Çorba da gaýnap gadanyň garasyndan gyzarýan çaqydan pejiň üstüne döküldi. Gyýz pikirlenip durman tutawaja ýapyşdy. Çirkin tez edibem ateşgeri almak üçin egildi.
Seretap bol diýip Mihail duýdurmaga ýetişdi. Ýöne gyýz ker açan ýalydy. Ol güýçlen onu çekende gadanyň astynda duran gözenegi gopardy. Gadan uly takyrdy bolup agdaryldy welin onuň içindäkem döküldi. O çydyrdady. Otoň içinde uçgunlar pytyrady. Tüssäniň buludy yanan soğun etiniň isi bilen otogy tutdy. Ol hatda şunan başaranok. Periştejik demir ätişgiri pejiň üstüne taşlap, öwrülen kursaga geçip oturdy. Öňe eglewräk, ol syllap duran gapyrgasyny tutdy. Mihail penjereni we gapyny açdy. Tüsse kem-kemden dargap başlady. Periştejik diýişini gysyp, otda ýanyp barýan soğun etine seretdi. "Jenap, siziň naharyňyz taýýar." Mihail gülküsini saklady. "Indiki gedek sen oňararsyň." Gyýz oňa seretdi. "Men nahar bişirip bilemok. Men haşaloty käşirden tapawutlandyryp bilemok. Şonuň üçin hem, eger sen meni azalyň başynda goýaýsaň, onda üstümde bir zat eker ýaly ýekejede göni keşiň bolmaz." diýip ol ýerinden aldy. "Sen meniň işlemegimi isleýärsiňmi? Bolýar, men işlärin. Öz başaran zadym ederin. Ine şu ýerde" diýip ol krawady görkezdi. "Eger gerek bolsa edil şu wagt. Eger krawat siziň fantaziýalaryňyzy kanagatlandyrmasa, onda poluň üstündedi. At ýatagynda-da, ýa-da size ýaraýan islendik ýerde de etmek bolar. Aýtsaňyz bolýar." Mihail uludan demini aldy. "Bu bary ýogy bir gazanjyk soğun eti ahyry, mara." Gyýz lap keşlikden ýaňa gaýnady. "Sen ýaly mukaddes adam nädip meni saýlap bildi? Sen näme öz ynamyňy synaga salýarmyň? Dogrymy?" diýip ol Mihail'ın ýanyndan geçip daşary çykdy. Ol gaçmak isleýärdi, ýöne gaçyp bilmeýärdi. Her ädimini agyry bilen ädýärdi. Ol atydyň ýanyna kynlyk bilen bardy. Ýöne saklanyp dynjyny almaga mejbur boldy. Mihail ony oduň ýanyndan çekende gaty güýçli çekdi. Indi bolsa bütün bedeni agyrýardy. Ýöne onuň şu wagt duýan gaýgysy hem kemsinmesi bilen deňeşdirende fizika agyry hiç zat aňlatmaýar. Ol kütök, ol hiç zat başaranok. Eger ýöne kyna haram taýýarlap bilmeýän bolsa, onda nädip ýeke ýaşajakka? Ol hatda odu nädip ýakmaldygyny bilmeýär. Ol öz gününi görmäge kömek edip biläjek hiç adam bilenok. Sen öwrenersiň. Ýok, men başarmaryn. Men ondan kömek soramaryn. Men kimdir birine borçly bolmak islemeýärin." diýip ol ýanan elini gysdy. "Men ondan gaýtyp gelmegini haýyş etmedim. Men hiç adam haýyş etmedim." Çeşmäniň ýanyna düşüp, elini soğuk suwa sokup oturdy. Öz öýkösini aýnatdy. Bab. Şonuň üçin häzir onu ynandyryp çöle alyp bararyn. Onuň ýüregini awlaryn. Ol ýerde men oňa üzüm bagyny bererin. Akor deresine umyt geçelgesine öwrerin. Mukaddes kitap, Hoşeýa Peýgamberiň kitaby. 2:14-15. Periştejik ýyzyna gaýdyp gelende, öýüň içinde-de, pejiň içinde-de hemme zat ýygnalypdy. Ýöne Asiýa ýokdy. Ol Mihail'ın ýoklugy sebäpli özüne yeňillik bolar öýtdi. Emma ýalňyşypdy. Munyň deregine onuň içinde boşluk bardy. Şol sebäpli-de özü tükönüksiz şol boşlugyň içinde bir ýerlere ýüzüp barýan ýaly boldy. Mihail nirededir bir ýakyndady. Megerem ol gyýdyň çykaran hokkosy üçin ýerlikli bolan jezany oýlap tapandyr. Asiýa onu nähil samsyk hasaplaýan bolsa gerek. Onuň uýasynyň ot ýakmagy başarandygyny, gaty gowy nahar taýýarlap bilendigini, yer sürüp, gerek bolan zatlaryň baryny edip bilendigini periştejik jedilemedip bilýärdi. Ol megerem Atlantikadan başlap, Ýuwaş okeana çenli ýabany ösýän göw gönümleriň hemmesini bilendir. Ol has takygy, ýabany haýwanyň bardygyny duýup, onu atyp hem onu derden çykaryp bilendir. Agyr ýagdaýa düşen periştejik pejiň öňünde polda oturup sönen odunlara seretdi. "Meniň durmuşym bu peje gaty meňzeş. Ol diýwardaky ýalaňaç, sowuk hem peýdasyz deşik. Ol hem tagaşyksyz. Emma ol gözeldi.
Ol öz yüzüni elledi. Hut şeýle, gözel bolupdy. Ol yerinden turdy. Näme-de bolsa bir zat etmek gerek. Näme-de bolsa. Oňa ýagtylyk bilen ýylylyk gerek. Ol Asiýanyň ot ýakyşyna köp seredýärdi. Belki olam başarar. Ol taraşalary alyp örüşdirdi-de çöp çırak hem kiçirek odun bölejiklerini goýdy. Emma güýjünde baryny edendigine garamazdan ýekece uçgunjygam çykaryp bilmedi. Mihail onu synlap gapda durdy. Mihail eýýäm öňrek. Ol şeýle gaýgylanyp çeşmäniň boýunda otyr kady. Onuň ýyzyndan çykypdy. Ýöne ol muny duýmandy. Asiýa onuň ýanynda bolup, ol ýyzyny öýe gaýdýança oňa seretdi durdy. Asiýa edil onuň görünmeýän kölegesi kimindi. Gyýz özüniň gaýgyly pikirlerine şeýle burçun gidipdi welin, hatda töweregindäki hiç bir zatda görmeýärdi. Ol aýratynam onu görmeýärdi. Gyýz dünýädäki zatlaryň hemmesini näletlep, ýumruklaryny gözüne gysdy. Mihail mulaýymlyk bilen elini onuň kellesine goýandy. Gyýzyň gorkudan ýaňa sandyrap gidenini duýdy. "Getir, nähil etmeldigini men saňa görkedeýin" diýip onuň ýanynda oturdy-da elini uzatdy. Ol hem gurallary oňa berdi. Birinciden, ikinji gezek bolaryna garaşmak kyndyr. Bir näçe gezek synaşmak gerek. Bu wagtyň alar. Edil sugun etýäli, edil täze durmuşda ýaşap başlamak ýaly diýip Mihail pikir etdi. Periştejik onuň edýän zatlaryny synlady. Ine de uçgun peýda boldy welin, ol gyryndylar tütüläp ýanyp başlaýança üfledi. Soň ol owunjak taraşalary, ondan soň odun böleklerini goýdy. 1 minutdan soň ol alawla berdi. Mihail tersegini dyzyna goýup kellesini dirä oturdy. Ol odun ýylylygyndan we maranyň ýakynlygyndan lezzet almakçy boldy. Ýöne gyýda başga düşünjeler bardy. Ol çyýyp galdy-da odunlar çöp çyrany we taraşlary dıňyşdyrdy. Ýakynrak tüýşüp bardy-da. Ol hemme zady edil şu wagtçyk Asiýanyň edişi ýaly etdi. Ol hemme zady dogry etdi-de ot ýakmaga synanşdy. Hatda uçgunam çykaryp bildi. Ýöne ol öşdi. Ýene hasa aýatly bolup synanşdy. Ýene şowsuzlyk. Yanan eli çydap bolmaz ýal derejede agyrdy. Emma ol gurallary gynamaklygy şeýle erçelik bilen dowam etdirdi welin gara dere wataýdy. Her gezekki şowsuzlyk bilen ol gursagundaky agyrynyň gitdigiçe güýçlenýänini we tutuş bedeni tutup barýanyny duýdy. Ahir soňunda ol synanşyklaryny besedip pejin ýanynda turdy. Men başaramok, näme peýda bar? Oňa bolan näme agyrjylykdan ýaňa Mihail'in ýüregi ýyldy. Gyýz hiç gaçan aglamaýardy. Hatda agyrlyk gyzdyrmada kady aglamady. Munyň oňa zerurdygyny Hudaý bilýärdi. Beset, mara. Bolýar, onda onu sen edersiň diýip gyýz gurallaryny pola goýdy. Men muny gözeňde tutmadym. Sen aşa synanşýarsyň. Sen hemme zady derrew dogry etmek isleýärsiň. Bu mümkin däl. Seniň näme hakda görüň edýäniňe men düşünemok. Meniň bar etjek bolýan zadym ot ýakmakdy. Biz ikimiz türlü dilde gürleýäris diýip Asiýa gaýgyly jogap berdi. Ol Meksikaly gyýyz bilenem şunyň ýaly üstünlikli gepleşip bilerdi. Sen edil meniň bilen görüşýän ýaly, ýöne näme üçin düşünüksiz. Gyýyz oňa seretmedi. Ýene bir gezek ot ýak. Men näme dogry etmendigime düşünmek isleýärin. Mihail onuň haýyş eden zadyny etdi. Gyýyz ören ünsli seredip oturdy-da hemme zady dogry edendigini düşündi. Näme üçin onuň edeni asla bolmaýarka? Peşdäki ot ýene ýalynlady. Ol muny bary ýogy bir näçe minutda etdi. Gyýyz hatda oduny da çakyp bilmedi. Asiýanyň odu bolsa ýalynla berdi. Ertire çenlide ýanar durar. Berişdejik birden aýak üstüne atylyp turdy-da gyýza çekildi. Ol Asiýanyň tejribeligini ýörendi. Onuň asudalygyny we ynamlylygyny ýörendi. Gyýyz bu zatlaryň hemmesini weýran etmek istedi. Munyň üçin onda özüniň kämillik bilen eýe bolan ýekece ýaragy bardy. Ol Asiýanyň özüne seredýändigini bilip haýaljakdan gerindi. Ahir soňy meniň kim bolar diýip pikir edýärin diýip ol krawatda oturan ýerinden gürledi. Meniň eginlerim agyrýar. Sen öňküň ýaly owkalap berermiň? Mihail onuň ýanynda durup arkasyna owkalap, ondan dartgynlylygy aýryp başlady. Ýöne dartgynlylyk onuň özüne dartyp başlady. Gyýz, nähili gowy diýip jilweli sesi bilen aýtdy welin Mihail'in ýüregi tez urup başlady.
Onun saçlary ýüpek kimin bolup Mihaýylyň ellerinde tyýypdy. Ol bir dyzyny kravatyň üstünde goýanda, gyz onuň üstüne elini goýdy. Waq ine näme çyneken diýip Mihaýyl gaýgy bilen pikir etdi. Ol peje ot ýakyp bilmejegine, ýöne Mihaýyly ýakmagyň aňsatdygyny düşündi. Gyzy munyň üçin köp wagtam gerek bolmaýar. Mihaýyl gitmekçi bolup yza çekildi. Emma periştejik onuň yzy bilen gitdi. Ol Mihaýylyň güýçli göni arkasyna berk gysylyp, eli bilen daşnarady. Öz aladamy derýaly biriniň gerekdigini men bilýärin. Şonuň üçin seniň meniň ýzymdan baranyňa men şat. Rebbim, maňa güýç ber. Diýip Mihaýyl gözlerini ýumdy. Gyzyň eli arkasynda aýlandy. Ol onuň çekkesinden tutdy, gujagyndan sypyrlyp çykdy. Ýzyny öwürlendi. Mihaýyl periştejigiň gaty gowy bilýän öz roluny oýnamaga taýýar bolup duranyny gördi. Periştejik näme diýmeldigini bilýärdi. Yumşak, arasy kesilip aýdylýan sözler. Mihaýylyň ýüregine aralaşan sözler şeýle ölçerilip dökülen, ýürüýte niýetlenilen sözlerdi. Ol sözler Mihaýylyň boyun towlamasynyň, gyzy yaralaýandygyny kakdyryp aýdylýan sözlerdi. Mihaýylyň mewjurýan günah duýgusyny öjükdirýän sözlerdi. Gyz ony ýan bermäge mejbur edip, munyň üçin sevap hem özüni aklama teklip etdi. Jelephanadaky şol soňky akşam Mihaýyly şeýle-de gowşadypdy. Ol damagy çalynmaga barýan gyzy kimindi? Periştejik oňa ýene-de ýakynlaşdy. Ol özüniň ähli emosiýalaryny çürdi. Indi ony erk bilen akyl dolandyrdy. Daraklygyna galyp, ol Mihaýylyň kellesini çekip, öz kellesine degirdi-de onu okşady. Mihaýyl barmaklaryny gyzyň taşlarynyň içinden geçirip posa jogap berdi. Gyz Mihaýyla garşy uruşda özüne tanyş bolan ýaraglaryň iň kuwatlysyny ulandy. Ol nädip nahar taýýarlamalydygyny ýa-da ot ýakmalydygyny bilmeýärdi. Emma bu işde bilen professionaldy. Mihaýyl onuň eňinden tutup gujagyndan çykdy. "Sen rehimsiz" diýip Mihaýyl ýan bermek islemän görledi. Periştejik oňa seredende, onuň başyna aýlap bilmändigine düşündi. Gyzyň näme we näme üçin edendigini takyk bilýärdi. Gyz Mihaýylyň elinden sypmak isledi. Ýöne ol ony göýbermedi. Hemme zadyň seniň endige dişiň ýaly bolmagy hökman däl. "Göýber meni" diýip onuň güýjünde baryn edip sypjak boldy. Onuň öz janyny agyrdyp duranyny görende Mihaýyl ony göýberdi. Gyz ondan aňyraga gitdi. "Yeri, indi sen özüň gowrak duýýarmyň?" "Howwa" diýip gyz dişiniň arkasyndan syzdyryp aýtdy. "Goý, maňa Hudaý kömek etsin." Gyz Mihaýylyň fizika oňaýsızlykdan köpräk sady duýmagyny isleýärdi. Ol Mihaýyly ýok etmek isleýärdi. Mihaýylyň öz ýanyna çeňekdäki gurçuk ýaly süýnüp gelmegini isleýärdi. Ol öwrülen oturgugyň üstünde oturdy-da göni öňüne seretdi. Mihaýyl oňa gaýgyly seretdi. Gyzyň dymmasy Mihaýylyň gulagyna lagnat bolup ýanglandy. Gyz ýeňlendirin diýip pikir edýär. Ýöne ol näme, ýeňlendirin diýen karara geldimi-ka? Mihaýyl daşary çykdy. Bu aýalyň häsiýetinde ýekeje ýumşaklyk barmy-ka? Ýa-da meniň bütün ömrüme onuň bilen göreşmelimi-kam? Rebbim, ol karam seweşýär. Ol seniň bilen öz bilýän ýekeje ýarag bilen seweşýär. Mihaýyl çeşmäniň başyna aşak düşdi-de, dyzyna çöküp buz ýaly suw bilen ýüzüni ýuwdy. Ol şeýdip epesli wagtlap durdy. Soň ol ammara ullakan metal degen almaga gitdi. Ol dolanyp gelende, periştejik oňa arkasyny öwrüp oturmasyny dowam etdirýärdi. Mihaýyl legeni oduň ýanynda goýdy. Gyz oňa seretdi-de, kelam agy söz diýmän, ýene aňyrsyna seretdi. Mihaýyl näme, indi özüni haram duýýarmy-ka? Oňa gyzy özünden ýuwa aýyrmak üçin suw düşünmek gerekmi-ka? Şondan soňky sagatyň dowamynda ol guýdan suw daşap, onu ullakan gara gazanda gyzdyrmasyny dowam etdirdi. Ol çelege bir bölek sabun taşlady. "Men gidip gezelen jetjek" diýdi-de ol çykyp gitdi. Gyz haýran galyp gapynyň ýanyna bardy-da onu çalaja açdy. Görse Mihaýyl gidip barýar. Tizara hem ol agaçlaryň aňyrsyndan gözden gaýyp boldy. Gaçlaryny çıtandan soň gyz gapyny ýapdy. Soň eşigini çykaryp çelege girdi. Soň güýçlen saçyna hem tesine sabun çaldy. Soň hem sabuny aýyrmak üçin üstünden suw akdyryp ýuwundy. Ol çelekden çykdy. Gyz Mihaýyl gaýdyp gelýänçä ýuwunup bolmak isleýärdi.
Oturgucun arkasında Mihail süpürgüç koyup gidipdi. Gyz onu alıp süpüründü de, soň onu kellesine dolady. Onun saçları bulaşıp durdu. Şonuň üçin hem Gyz onu eli bilen darap başlady. Asiýa bir sagatlapdagy gelmedi. Ahir soňunda gapy açylan wagtynda Gyz oňa seretdi. Onun gara saçlary öl bolupdy. Gyz Mihail bu ýaly çeşmeden ýuwunan dürüýdip, günä bilen şuha garyndygy duýgu duýdy. Mihail saklanman öýüň içinde aýlandy. Gyz bolsa saçy bilen meşgullanmasyny dowam etdirip oturşyna onu synlady. Mihail sandygy açyp, içinden nämedir bir zat aldy-da, onun gapagyny tarkyldatyp ýapdy. Nowatdaky gezekde Gyzyň deňinden geçende onun dyzyna darak taşlady. Gyz oňa düşündi. Bokurdagy doldy. Gyz Mihaila seredip haýyrlyk bilen daranyp başlady. Mihail taklanyp oturguşda oturdy-da Gyzy seretdi. Gyz onun näme hakda pikir edýändigini we näme diýjegini bilmedi. Öwrülüp maňa beýle zat edäými diýip Mihail dil ýardy. Onun ýüzi ak eski ýalydy. Şol wagt Gyz öz içinde bir zadyň gymyldandygyny, onun towlanyp has üçin gidýändigini duýdy. Men etmerin diýip Gyz hakykaty aýdýandygyny bilip gürledi. Mihail oduň ýanyndaky örtülen oturguşda oturdy. Gowşady. Oduň dillerini seredip uzak wagtlap oturdy. Meniň pikirimje, men seniň nämeler duýmaly bolandygyň barada gowy düşünje aldym. Gyz oňa haýran galmak bilen seretdi. Sen munyň bilen näme diýjek bolýarsyň? Mihail onun ýüzüne seretdi. Seni ulananlarynda munyň sebäbiniň nähildigine garamazdan duýgunyň nähil ýigrenji bolýar. Gyzyň içinde edil bir zat üzülen ýaly boldy. Gyz daragy ýüzüne goýdy-da oňa gaýgyly seretdi. Men bu ýerde sen ýaly adam bilen näme edýändigimi bilemok. Seni ilkinji gezek görenimde özümiň saňa öýlenjekdigimi bilýärdim. Sen maňa şeýle diýipdiň diýip periştejik başlatdy. Gulak as, jenap, maňa durmuşdan bir näçe faktlar size düşündirmäge ruhsat ediň. Fermer uzak wagtyny çola ýerde ýalňyzlykda geçirýärdi. Günleriň birinde şähere barýar. Ol edil şonuň ýaly üstünlik bilen baýtalyň sırtyna da seredip, onun hem özü üçin ýetlenendigini aýdyp biler. Bu seniň ýaşajyk daş kimin sowuk ýüzüňdi, diýip Mihail gürläp başlady. Soň gaýgyly ýylgyryp sözüni dowam etdirdi. Soň bolsa galan zatlar diýende onuň nazary edil Gyzy gamçylan ýaly boldy. Sen edil dula ýaly durşuňa garaşyklydың. Magavanam ýanyndady. Ol sen gaçma diýaly, saňa gözegçilik eden bolmaly diýärin. Gyz epesli wagtlapdymy oturdy. Hiç zat hakda pikir etmelige çalyşyp gözlerini ýumdy. Ýöne otogyň içini erwet ýys tutan ýaly boldy. Ol ondan saplanyp bilmedi. Ol ýys Gyzyň ýaňja ýuwunan arassa hem ýakymly ýysynyň üstünden syzylyp gelýärdi. Bu ýys onuň içinde, ganynda bardy. Ýadyňdamy? Sen Asiýa adynyň nähili atdygyny sorapdyň. Menem şonda onuň peýgamberiň adydygyny aýdypdym. Diýende Gyz haýaljakdan hem tertiplije edip saçynda darap başlady. Ýöne onuň bu gezek özüni dinlejekdigini Mihail bilýärdi. Asiýa peýgamberdi. Hudaý oňa lowly aýaly öýlenmegi buyruk berdi. Periştejik oňa ýaňsyly ýylgyryş bilen seretdi. Ýagny maňa öýlenmelidiňi saňa Hudaý aýdypdyr da. Hawa, ol aýtdy. Gyz ýaňsyly sözüni dowam etdirdi. Ol seniň bilen göni gürleşýärmi? Ol hemmeler bilenem göni gürleşýär. Ýöne adamlaryň köpüsi dinlemäge çalyşmaýar. Mihail'in garşysyna gitmäniň owy. Sözüňi bölenim üçin bagyşla. Sen maňa taryh hurun berdiň. Soň näme boldy? Şol peýgamber lowly aýaly öýlenýärmi? Hawa. Ol bu wagtda Hudaýda bir sebäbiň bardygyny bilýär. Gowy sebäpler. Mihail'in hem edil şonuň ýaly edendigini göze görnüp dur. Hawa näme? Asiýa ol aýaldan günäsini urup çykardymy? Ol aýal diýze çöküp onuň ýanyna süýrenip baragada özüni halas edendigi üçin Asiýanyň aýagyna okşandyr diýip pikir edýärin. Ýok, ol öňkeden işlerine gaýdyp gidýär. Gyzyň içi jogurdady. Ol göni Mihail'in ýüzüne seretmäge çalyşdy. Mihail onuň nazaryny özüniň agras, asuda hem türli nazary bilen garaşdyrdy. Diýmek Hudaý beýle bir güýçli däl bolýar-da, diýip Gyz ýoşça sorady. Hudaý Asiýa onuň ýyzynyň gidip ýyzyna getirmelidigini aýdýar. Gyz çalaja gaşyny çytdy. Asiýa näme? Ol gidýär. Diňe muny özüne Hudaýyň aýdandygy üçinmi? Periştejik ýekeje erkegiňem beýle etmejegini bilýärdi.
Hawa, ýöne olan söýýän üçin hem gidýär. Gyýyd ýerinden turup penjiräniň garalyp barýan asman görnüp duran ýerine bardy. Söýüpdir, bu hakyky sebäp bolandyr diýip pikir edemok. Ol namys eden üçin şeýledendir. Garry pygamber ol aýaly saklap bilendigini boýun alyp bilen däldir. Namys erkegi gitmäge mejbur edýär. Mara, namys meni şol soňky aşam jelephanada gitmäge mejbur etdi. Oňa reppe gulak asyp, yzyna gaýdyp barmak gerek boldy. Oňa gyýdyň garşylyklaryna hem gyýklyklaryna garamazdan, ony ol näde tingen ýerden alyp çykmak gerek bolupdy. Periştejik oňa eginiň üstünden teretdi. Ol şondan taň pygamber bilen galdymy? Ýok, ýene de gitdi. Pygamber onu gulçulukdan ikinji gezek satyn almaly boldy. Bu taryh gyýdy gaty bir ýarap durmady. Onda şondan soňra pygamber bilen galandyr. Ýok, ol gitmegini dowam etdirdi. Onuň hatda başga erkeklerden çağalaram bardy. Gyýyd döşünde agyry duýdy. Goranmaga çalyşyp, ol ýaňsyly sözüni dowam etdirdi. Ahir soňunda pygamber onu ölýän çağda aşlandyr. Dogrymy? Ahir soňunda ol onu öz gitmeli ýerine ugradandyr. Mihail oňa jogap bermedi. Gyýyd hem oňa arkasyna öwrüp, "Jenap, siz näme diýjek bolýarsyňyz? Gönaýdyň. Seniň saýlaw etmeli boljak günüň geler." Mihail başga hiç zat diýmedi. Gyýyd bolsa taryhyň nähili gotarandygy hakda ogaýa gitdi. Gyýyd işlerini gysdy. Ol Mihaildan logly aýalyň pygamber bilen galandygyny, ýa galmandygyny, ýa-da pygamberiň ondan ýüz öwrendigini soramaz. Mihail ýerinden turdy-da, iki gutu noýwa açyp, onu gadan atdy. Ol derrew bişdi welin, Mihail olar tabaklara saldy. "Otur-da meniň bilen nahary, Mara." Gyýyd onuň bilen bile stoluň başynda oturdy. Mihail doga etmek üçin başyny egende, gyýdyň içinde gahar ayağa galdy. Mihail'ı üns vermedlige çalyşyp ol naharyp başlady. Mihail oňa seredende, ol dartgynly gödekse ýylgyrdy. "Bilýärsiňmi, men näme pikir edýärin?" diýip gyýyd gürläp başlady. "Hudaý saňa geçmişde eden haýsydyr bir uly günäň üçin jeza hökmünde maňa öýlenmeklik buyruk berendir diýip pikir edýärin. Siz köp aýallary teniň aýgyr pikiri bilen seredensiňiz, şeýle dälmi jenap? Bu günä meni kä wagt gynandyrýar" diýip Mihail gaýgyly ýylgyrdy. Ol naharyň galan wagtyny ümsümlikde geçirdiler. Mihail'ın asudalygyny we tertipligini gyýdyň gözi gidýärdi. Ol nahar ýyp bolan soň, gyýyd onuň tabagyny alyp onu öz tabagynyň üstüne goýdy. "Sen nahar taýýarlan bolsaň çanaklar men ýuwjak." Gyýyd garaňkylygy halamaýardy. Ýöne bu Mihail bilen bir jaýda galanyň gowdy. Mihail'ın başga bir ýakymsyz taryhy gürrüň berip başlamagy mümkin. Bu gezek şadaýanrak bir zady. Mysal üçin heýwere keselli ýa-da iriňli ýarasy bolan kimdir bir hakda. Gyýyd çanaklar ýuwup bolandan soň çeşmäniň boýunda oturdy. Bütün bedeni sızlap durdy. Ol bugün köp işledi. Ýöne ýanyndaky akyp barýan suwuň sazlaşykly şildiremesi onuň dartgynly ýerlerini rahatlandyrdy. "Men bu ýerde näme edýärin?" diýip ol özünden sorady. "Men bu ýerde onuň bilen näme edýärin?" Ýeňiljek şemal leýli saçyň ýapraklaryny gymyllatdy. Şonda ol özüniň ýuwaşa teteşdendigine ant hem içip biler. Ol tegeregine seretdi. Ýöne hiç kim ýokdy. Ol sandyrap, derrew ýyzyna gaýdandy. Aşiýany gördi. Ol ellerini juwsyna salyp gyýza garaşyp, kapynyň söýenine ýaplanyp durdy. Gyýyd onuň ýanyndan aýlanyp geçdi-de tabaklary stoluň üstünde goýdy. Gyýyd ýadapdy. Şol sebäpden hem ýatasy gelýärdi. Periştejik eşiklerini çykaryp derrew ýorganyň içine girdi. Soň ýatan ýerinde jelepçilige gaýdyp baran gyýyd hakda pikirlendi. Belki ol gyýdyň hem elinden puluny alan hojaýyna ýan olandyr. Belki şol pygamber hem ol gyýdy dälir edendir. Belki ol diňe ýeki özü galmak islendir. Görsene, pygamber bu barada pikir etdimi-ka? Aşy ýakrabatda öz ýanynda ýatanda periştejik gaty gysyldy. Näme, gyýdyň özü günäkär. Olara posanyň tagamyny dagdyrsaň, olar derrew galanyny almak isleýär. Onda näme, hemme zat näçe tiz otursa, ol ahir soň uklap biler. Gyýyd oturup saçyny darap başlady. Soň gaýgyly taýýarlykdan dogly nazaryny Mihail aýlady. "Ýok." Gyýyd oňa haýran galyp seretdi we onuň sabyrly nazaryny görende hasta haýran galdy. "Ýok. Gulak asyň jenap, men siziň pikiriňizi okap bilemok.
Siz meni näme garaşýandyňyzy maňa aýtmalysyňyz. Men öz düşegimde öz aýalymyň ýanynda ýatmak isleýärin diýip, Mihail onuň saçynyň bir bölegini eline aldy. Bu meniň bar isleýän zadym. Gyz asla hiç zada düşünmän ýene ýatdy. Ol Mihail'ın öz kararyny üýtgederine garaşdy. Tizara onuň dem almasy deňleşdi. Gyz serasaplyk bilen kellesini öwrüp oňa seretdi. Ol uklady. Gyz birazrak wagtlap onuň keşfine öwrendi. Soň arkasyna öwrüldi. Ol özleriniň arasynda boş ýer galdyryp, ondan çekilmäge synaşdy. Emma Mihail Asiýa edil tutuş öýü doldurşy ýaly özü bilen krawatda doldurdy. Mihail doldurup başlaýşy ýaly onuň hem durmuşyny doldurup başlady. On birinci bab. Yerdäki durmuşyň ýarsyny geçem soň men garaňky tokoýyň içine düşdüm. Dante. Hojaýyn öz isini awananda periştejik iňildedi. Hojaýyn ýuwaşça güldü. Sen alfadan omega çenli gaçyp bilendirin diýip pikir etdiňmi? Kimdir bir uzaklarda periştejigi çağırdy. Ýöne hojaýyn deň ähengli asuda geplemegini dowam etdirdi. Sen 4000 mil juda uzak aralykdyr öýdüpdiňmi? Ýöne men bu ýere geldim. Gyz özüni kimiň çağırýandygyny eşitjek hem muňa düşünjek bolup ondan yza çekildi. Hojaýyn onu özüne dartyp aldy. Sen meniňki, hawa, hemişelik. Sen muny bilýärsiň. Men, diňe men seni eýelap bilerin. Hojaýyndan nowatdaky çilimi çekenden soň çeýneýän ýakymly ýysly otunyň ýysy gelip durdy. Periştejik, men seniň näme hakda pikir edýändiňi bilýärin. Men seniň pikirleriňi okap bilýärin. Hemişe de bilýärdim. Sen islan zadyňa umyt baglap bilersiň. Ýöne men hiç gaçanam ölmeýärin. Hatda sen öleniňden soňam men ýaşar ýörerin. Men wagta bagly däldirin. Periştejik onuň bilen göreşdi. Ýöne ol özüni itekler ýaly real bir zat däldi. Ol periştejigi örtüp hem ýyzy aşağı çoň gara çukura alyp barýan kölegedi. Gyz ýykylyp barşyna öz teniniň onuň ýuwdýanyny duýdy. Garaňkylyk onu gurşap alýança, ol gyzyň bedeniniň ähli öýjüklerine girýär welin, gyz öz bedenini parçalap başlaýar. Ýok, ýok. Mara, Mara. Gyz özüniň sessiz gıykylygynyň birden oýandy. Mara diýip Mihail krawatyň bir gyrasynda oturup mulayym gaýtalady. Mihail saçyny sypalap otyrka, gyz sandramasyn basjak boldy. Gijelerine sen gaty köp basyrgan ýarsyň. Olar näme hakda? Mihail'ın ýuwaşça sesi hem eliniň degip durmasy gyza birazajyk goşamaga kömek etdi. Gyz Mihail'ın elini aýyrdy. Ýadyma düşenok diýip gyz oňa ýalan sözledi. Hojaýyn onuň ýanynda möhürlenipdi. Näme, ol integim onu gözläp ýörmükä? Ol jogawyny bilýärdi. İçindäki bar zatlar sowady. Hojaýynyň ýüzi gyzyň gözleriniň öňünde aýdyň sudurdy. Onuň ýüzi periştejik ondan köp aýlar mundan öň däldi. Düýün gaçyp gaýdan ýaly bolup durdy. Ol periştejik haçan hem bolsa bir wagt tapyp bilýär. Ol onu tapan da bolsa. Periştejik bu barada sandraman pikir edip bilmedi. Ol uklamakdan gorkdy. Gorkuly düýş ýene gaýdyp gelýär. Ol hemişekileri ýaly şol bir düýşi görer. Mara, nämeden gorkýanyň maňa görrüňwer? Hiç zatdan, diýip ol gaharly jogap berdi. Meni günüme goý. Mihail elini gyzyň döşüne goýdy. Onuň myşsalary dartgynlaşypdy. Eger seniň ýüregiň beýle güýçli ursa, onda ol gursogyňdan çykar. Sen näme meniň ünsimi soňup, başga zat hakda pikirlenmäge mejbur ederin diýip umyt edýärsiňmi? Biziň aramyzda ýöne bir seksden hasyl bolan bir zat bar. Biziň aramyzda hiç adam ýok, diýip jogap berenden soň gyz diýwara tarap öwrüldi. Mihail onuň üstünden ýorgony sypyryp aýyrdy. Ýene bir zadyň bardygyny men saňa görkezjek. Men saňa, meni günüme goý diýdim. Periştejik giýjeki gorkunç düýşlerden ýanynda oturan Mihail'dan ýadapdy. Ol Mihail'ın elinden ýorgony çekip aldy-da ýene ýapyndy. Mihail ýorgony çekip aldy. Onu dolady da burçta duran sandygyň üstüne zıňyp goýberdi. Tur, häziriň özünde. Sen özüňe yarasa da yaramasa da gidersiň.
Periştejik onun öz üstüne awanyp duran kölegesinden gorkdy. Ol Mihail'in gaharlydygyny, ýene özüni saklamaga çalışýandygyny duýdy. Biz birazajyk aylanarys diýip Mihail sözüni dowam etdirdi. Häzir giýjäň içindemi? Daşary sowuk hem garankydy. Mihail özüni göterip aýak üstünde goýanda ol demikdi. Mihail jalwaryny geýip duruşyny, sen geýinibem, şu bolşyňa gidibem bilersiň. Munuň meniň üçin tapawdy ýok. Burçda gizlenip duran kölegeler gyýda yaramaýardy. Ýöne garankyda daşary çykma pikiri ondan da beter yaramady. Men hiç ýere gitjek gel, men şu ýerde aljak. Gyýz elini ýorgana uzatdy. Ýöne Mihail onuň elini tutup gaçyrdy. Urugudan goranmak üçin ýygrylyp elini galdyranda Mihail'in gahary birden zymzyýat boldy. Näme, şunça wagt geçenden soňam gyýz onuň özüni uraryna garaşdymyka? Men hiç gaçanam seni ynjytmaryn diýip Mihail örtügini aldy da gyýzy oňa dolady. Onuň aýakgabyny tapyp onu gyýza uzatdy. Gyýz onu almady. Sen aýakgabyň geýibem, aýak ýalaňçam gidip bilersiň. Isläniň et, ýöne sen meniň bilen gidersiň. Periştejik aýakgabyny aldy. Asliýetinde sen nämeden gorkýarsyň, Mara? Näme üçin biz bu hakda gürleşmeli dälmişik? Ol köwüş gelýän rajogy dynk goýberdi de göneldi. Men hiç zatdanam gorkamok. Seniň ýaly kirli fermerdana hemmedenem az gorkýaryn. Mihail gapyny açdy. Bolýar, eger sen beýle batyr bolýan bolsaň gideli. Gyýz atýatyna tarap gitjek boldy. Emma Mihail onuň elinden tutup tokaý tarap ýöredi. Sen meni nire alyp barýarsyň? Gyýz sesiniň tandyraýandygy üçin özüni ýigrendi. Barmaly yerimde baranda görersiň diýip Mihail gyýzy da özü bilen alyp gitdi. Periştejik zatlary kynlyk bilen saýgarýardy. Ol olaryň diňe suduruny görýärdi. Ol rop ikisiniň giýjäniň garaňkysynda köp ýörendiklerini ýatlatdy. Öňküsinden de beter gorkdy. Onuň ýüregi agzyndan çykaýjak boldy. Men ýzyma gaýtmak isleýärin. Gyýz büdräp taslanyp ýykylypdy. Mihail onu saklap aýak üstüne goýdy. Sen hiç olmanda ýeke gezek maňa inanyp bilersiňmi? Men ýeke gezek seniň bir ýeriňi agyrtdymmy? Ýa-da saňa erbet bir zat etdimmi? Saňa inanmak? Men näme üçin beýle etmelmişim? Sen aklyndan azaşan giýjäň içinde men tokaýa süýräp barýarsyň. Meni öýäkit. Gyýz sandyrady. Ýok, sen meniň gorkaljak zadymy görýän çaň äkitmerin. Hatda meni süýremeli bolsaňamy? Eger saňa meniň egnimde süýşmek ýaraýan bolsa, gyýz elini aýyrdy. Öňde ýöre. Bolýar diýip Mihail jogap berdi. Gyýz ýyzyna gitmek üçin öwriljek bolanda, agaçlaryň arasynda öýüm, at ýatagam görnen okdy. Ýyzyny öwrilende bolsa, Asiýanam görüp bilmän howsala düşdi. Garaş, garaş diýip ol gygyrdy. Mihail onuň elinden tutdy. Men berdi. Mihail onuň sandyraýandygyny duýdy da onu özüne gysdy. Men seni garaňkyda ýeke goýmaryn diýip onuň ýüzünden tutup mulaýym oňşady. Sen haçan meniň seni söýýänme düşünersiň? Periştejik onu gujoklatdy, gatrak gysyldy. Eger sen meni söýýän bolsaň, onda ýör ýzymize gaýdaly. Biz düşekde ýylanarys. Men seniň haýyş eden zatlaryň hemmesini ederin. Ýok, diýip Mihail özüne erketmäge çalyşyp çürt kesik jogap berdi. Ýör meniň bilen. Gyýz onu saklamaga çalyşdy. Dur, haýyş edýärin. Bolýar, men garaňkylykdan gorkýaryn. Ol maňa nemäni ýatladýar? Diýdi de ümsüm boldy. Nämäni? Çağalygymda bolan zady. Mihail garaşdy. Ýöne gyýzymdy. Ol rop we oňa näme bolandygy hakda gürlemek isledi. Ol şol giýjeki eýmeşligi ýene bir gezek ýatlamak islemedi. Haýyş edýärin, ýyzymyza gaýdaly. Mihail barmaklaryny onuň taşlarynyň arasyndan geçirdi de ýüzüni aýyň ýagtasyny görmek üçin kellesini çalaja galdyrdy. Gyýz şeýle bir gorkup diwelin, hatda muny gizläwem bilen okdy. Menem gorkýaryn Mara, garaňkylykdan, geçmişden däldi, senden we saňa elim degiremde duýýan zadymdan. Sen meniň islegimi öz ýaragyň hökmünde ulanýarsyň. Meniň saňa olan duýgym bu sowgatdyr. Men öz isleýän zadymy bilýärin. Ýöne sen maňa gyslanyňda, meniň duýýan zatlarymyň bary seniň teniň bilen meniň islegimdir. Sen meni tandyramaga mejbur edýärsiň. Onda meni ýyzymy öýäkit. Sen meni eşdeň ok.
Sen hiç sada düşüneňok. Men seni iýda kirip biljek gel. Biz senin isleýişiň ýaly edip bilmeriz. Bu meniň pikir edişim ýaly bolar, ýa-da asla bolmaz. Mihail ýene onuň elinden tutdy. Ýör. Olar ýene tokaý bilen ýöräberdiler. Gyýdyň eli gyzgyn hem çyýglydy. Şonuň üçin ol indi Mihail'in elinde ölü balyk ýaly däldi. Gyýd edil şu wagt öz janyşyňa bagly ýaly Mihail'dan diýseň berk ýapyşdy. Periştejik hemme ýerde sesler eşitdi. Wızyldylar bilen şatyrdylar oňa eşitilip göni beýnesine barp ýetýärdi. Gyýgyrýan ümsümlikdi. Ol öýe dolanmak, daşynda aýlanyp duran gara kölegelerden uzagrakda bolmak isleýärdi. Kanatly arwaklar oňa seredip sırtarışýardylar. Bu hojaýynyň dünýäsidi. Ol üşedi hem ýadady. Entek uzakmy? Mihail onu eline aldy da göterip gitdi. Biz geldik diýen ýaly. Agaçlar olaryň töweregini gurşap durdy. Şu depede. Ýokary galandan soň Mihail gyýdy aýak üstüne goýdy. Gyýdym gorkup töwerege seretdi. Töwerekde hiç zat ýokdy. Diňe depeler we dağ gerişleri bardy. Mihail giýjanyň şemalynyň gyýdyň taşlaryny tant etmäge mejbur edip oralayşyna seretdi. Gyýd örtüge dolanyp oňa seretdi. Bu ýerde hiç adam ýok. Gerek zatlaryň hemmesi şu ýerde bar. Şeýle uzağa gitmek näme üçin? Gyýd bu ýerde näme görmäge garaşýandygyny bilmedi. Belki ýadygarlykdyr. Näme de bolsa bir zat. Ol ýadap hem giýjanyň sowuk gowasyndan ýaňa üşäp aşağı oturdy. Örtüge peýda etmedi. Onu şu wagt on örtügede halas edip bilmezdi. Sowuk onuň içindedi. Giýjanyň içinde Mihail onu bu depäniň üstüne sürap gaýdanda ol näme isledika? Bu ýerde näme itgoşuk zat barka? Mihail onuň ýyzynda oturdy. Syratly, güýçli aýaklaryny onuň gapdallarynyň geçirip onu özüne çekdi. Diňe garaş. Gyýd onuň gojagyndan çykjak boldy. Ýöne ol onuň bilen göreşerden juda üşäpdi. Näme garaşmaly? Daňdana. Men oňa öýde de garaşyp bilerdim. Mihail güldü. Ol gyýdyň taşlaryny galdyryp onuň boynundan okşady. Sen görýänçäň düşünmersiň diýip Mihail dodaklaryny onuň gulagynyň astynda ýumşak derä basdy. Gyýd çalaja titreýärdi. Eger isleseň birazajyk ukla diýip ol gyýdy özüne hasa berk kysdy. Men seni wagtynda oýararyn. Uzak gezelenişden soň gyýdy ýam uklamak islemeýärdi. Sen şunun ýaldatlary köp ýygy-ýygdan edýärsiňmi? Bolmalysy ýaly, beýle bir ýygy-ýygdanam däl. Olar dymdylar. Ýöne bu dymyşlykdan gyýda ýakymly bolar ýaldat bolmady. Mihail'in teniniň ýylylygyny doldurdy. Gyýd Mihail'in eliniň aňramyny we onuň özüni ynamlylyk bilen tutup duruşyny duýdy. Gyýd ýyldyzlara seretdi. Olar edil asmanyň gara mahmalynyň üstündäki kiçijik gymmat bahaly daşlar kimindi. Ol ýyldyzlary şu wagtky ýaly ýakyndan hiç gaçanam görmändi. Ol göwnüne, ol elini uzadyp, olaryň her birine aýratynlykda elini degirip biläjek ýalydy. Giýjeki asman şeýle ajaýypdy. Äpeşgeden ol beýle görünmeýärdi. Ýys bolsa, ýeriň doýgun hem nemli ýsydy. Hatda töwerekdäki seslerim, bagdaky kuşlaryň saýraýyşlaryny we ejesiniň ikisiniň kulbesindäki tünek bankalary oýnaýan ýagyş damjalaryny ýatladýan sada meňzep başlady. Birdenem garaňkylyk aýrylyp başlady. Hatda töwerekdäki seslerim, bagdaky kuşlaryň saýraýyşlaryny we ejesi ikisiniň kulbesindäki tüneke bankalarda oýnaýan ýagyş damjalaryny ýatladýan sada meňzep başlady. Birdenem garaňkylyk aýrylyp başlady. İlki çalaja bildirip haýyrlyk bilen başlady. Ýyldyzlar gitdigiçe azaldy. Töwerekdäki garaňkylyk eýýän beýle bir gözi dürtme däldi. Periştejik örtüge dolanyp ýerinden turdy da seretdi. Arka tarapdan entegem garaňkydy. Emma gözleriniň öňünde bolsa, agymtyl sary, gitdigiçe ýagty öwüşüne atýan gowher, soň hem gyzyl we goýy sary şökle peýda boldy. Ol günüň doguşyny penjereden synlap görüpdi. Onuň häzirkisi ýaly. Ýagny sergin şemal ýüzüne öwsüp, töwerekde de tokaý bolup duranda welin birinji gezek synlaýardy. Ol mundan ajaýyp zady hiç haçynam görmändi. Daňyň nury dağlaryň, baýyrlaryň üstüne saçyldy da öýe çenli barıp ýetdi. Ondan soň hem tokaýa we depeleriň üstlerine ýaýrdy. Gyýz öz egniniň üstünde Asiýanyň güýçli ellerini duýdy.
Mara, bu meniň saňa sowgat etmek isleýän durmuşym. Günüň ýagtysy şeýle güýçli bolan da sebäpli, ýaňyja da bar bolan garaňkylyga garaňda gitdigiçe gözüňi deşere getirip kör edip barýardy. Gyýz öz saçlarynda Mihaýylyň doduklaryny duýdy. Bu meniň saňa teklip edýän zadymdyr, diýende Mihaýylyň demi onuň dersini gyzdyrdy. Men seniň durmuşyňy ähli reňkler bilen doldurmak isleýärin. Men onu nur hem ýylylyk bilen doldurmak isleýärin, diýip ol gyýzy özüne gysdy. Maňa mümkinçilik ber. Agyrlyk aşak düşdi, periştanyň içine çökdi. Mihaýyl ogodan sözler aýdýar. Ýöne durmuş beýle däl. Durmuş munyň ýaly ýöneki hem aýdyň bolup bilmez. Gyýdyň durmuşy dünýä iňeli bäri bulaşyk ýoýlan, gyýşardylan bolupdy. Ol soňky 10 ýyly ýa-da Robuň özüni garaňky köçeler bilen jelepxana alyp gelip, ony hojaýynyň hemişelik eýeçiligine goýmazyndan öňkü 8 ýylyny ýöne bir ýadyndan süpürip taşlap bilmezdi. Hemme zat mundan da öňrek başlanypdy. Ol özüniň doglanyna günäkärdi. Onuň öz kakasy onuň tek ejesiniň gowrusynyň alyp, edil zibil kimi zyňmaklaryny isläpdi. Onuň hakyky kakasy şeý dipdi: "Eger gyýdyn diri galdyrsa, onda adamsyny ýitirjegini bilen bolsa, onuň ejesi şonuň ýaly hem ederdi." Periştejik ejesiniň tükönüksiz horkuldamalarynyň dowam eden ýyllarynyň dowamynda muňa göz ýetirdi. Ýok, ýüzlerçe, hatda müňlerçe reňklerim bolan zatlary üýtgedip bilmez. Gyýdyň düşünde hojaýynyň aýdyşy ýaly, hakykat asyrlar boýu tasdiklanandyr. Sen hakykatdan gaçyp bilmersiň. Her nenen güýç bilen jan çekseňem, sen hakykatdan gaçyp gutulup bilmersiň. Gyýz gaýgyly ýylgyrdy, onuň kalby sızlap durdy we agyrýardy. Belki bu adam özüne kim diýen bolsa, dogrudanam şoldur. Belki ol her bir aýdylan sözi gözüňde tutýandyr. Ýöne gyýz onuň bilmedik bir zatyny bilýärdi. Hiç haçanam Mihaýylyň isleýişi ýaly bolmaz. Onuň ýaly asla bolup bilmez. Ol arzuçyl, ol gyýdan mümkin bolmajak zat talap edýär. Onuň gözleri açlar, şonda ol oýanar. Şonuň ýaly bolan wagtynda periştejik onuň ýanynda bolmaýar. Onkinci bab. Hatta sen meni inandyran bolsaň da, meni inandyrmadyň. Aristofan. Mihaýyl şol giýjeden soň periştejigiň üýtgänini gördi. Ýöne bu üýtgeşme onu bagtly etmedi. Gyýz ondan çetde tutýardy we daşrakla durýardy. Ýüzündäki gökler aýrylyp, gapyrgalary biten bolsa-da, ol entegem ýaralydy. Ol Mihaýyly öz ýanyna juda ýakynlaşdyrmaýardy. Ol gazaply ýenjilmeden soň ýitiren agramny aldy. Ol fiziki taýdan berkedi. Emma Mihaýyl onuň içki çyň ejizligini duýdy. Jelephanany ýatdan çykaryp, durmuşyny maniden doldurmak üçin Mihaýyl gyýza ýumuşlar berýärdi. Emma gyýzyň gözlerinde ýaşaýyş ýokdy. Erkekleriň köpüsi şunyň ýaly diýen edici, hem işeňgir aýalyň bardygy bilen kanagatlanardy. Mihaýyl onuň ýaly erkeklerden däldi. Ol oňa işçi aýal edilmek üçin öýlenmändi. Ol bu aýalyň öz durmuşynyň, özüniň bir bölegi bolmagyny isleýärdi. Her gece syna bolýardy. Mihaýyl başy aýlanyp başlaýança, gyýdyň bedeniniň ýakymly ýysynyň dem alyp, onuň ýanynda ýatýardy. Gyýz oňa öz seninden isleýişi ýaly, hemde isleýän wagtynda peýdalanyp biljekdigini anyk aýdypdy. Gyýz her gece eşigini çykaranda Mihaýyla seredýärdi. Gyýzyň gözlerinde sessiz soragy golýardy. Mihaýylyň agzy guraýardy, emma ol özüni aldyrmaýardy. Ol gyýzyň ýüreginiň ýumşagyna garaşýardy we munyň üçin doga edýärdi. Gyýzyň giýjeki basyrganmalar dowam edýärdi. Ol gorkudan ýaňa sandyrap, hem dere batyp ýygy-ýygydan oýanýardy. Şol pursatlarda ol Mihaýyla hatda özüne elini degirmegde gadagan edýärdi. Diňe gyýz ýene-de uklandan soň onu gujaklap özüne gysýardy. Gyýz gowşaşýardy. Şol sebäpdenem Mihaýyl öz ýanynda gyýzyň kalbynyň jümmüşinde özüni howpsuzlukda duýýandygyny bilýärdi. Bu onu begendirýärdi.
Ýöne tebiği mätäçlikleri, olar näçe köp bilelikde bolsalar, şonça da özüni köp bilýärdi. Mihail'in aňy, özleriniň jynty gatnaşykla meşgullanýaşlaryny, edil aýdymlaryň aýdymy kitabynda suratlandyrşy ýaly jikmejik suratlandyrýardy. Ol gyzyň elini we balkimin posalaryny fizik taýdan duýýardy diýen ýalydy. Öz arzularyndan dyrmaşyp çykandan soň özüni öňküsinden de lapy geçen betwagt taýýardy. Elbetde ol isleýän zatlaryň hemmesini edil häzirem alyp bilýärdi. Bu olaryň ikisine de oňaýly bolardy. Gyz oňa hyzmat ederdi. Ol bu meselede ekspertdi. Ýöne Mihail gyzyň özünden öňküsi ýaly uzakda bolup, Mihaildan çetde bolanyny gowy görüp, patologdagy agaçlar sanardy. Ýa-da erterki işleriň pikirini, çem gelen pikirlere derdi. Mihail gyzyň söýgüsine öler ýaly teşne bolsa-da, gyz onuň gözlerine gönüser etmez. Hemme zat onuň perwaýyna da bolmaz. Ýaňy ýakyndaky geçmişde bolup geçen bir waka Mihail'in ýadyna birden düşdi. Periştejik aýagyny edil saгаtyň dili ýaly edip, öňe izi ırgyldadyp, özüniň köşkdäki krawatynyň bir garasynda otur. Şonuň üçin eger häzir ol özüniň fizika çekilmesine tabyn bolsa, onda edil şonuň ýaly ýagdaý bolar. Bu mara dälde periştejik bolar. Periştejik öz tenine ulanan beýleki erkekler ýaly. Unutmak üçin Mihail'in hemme zat edip bolmagyna ýöne bir garaşar. Hudaýym, men näme deýin? Men dälirä barýaryn. Sen menden juda köp zada garaşýarsyň. Ýa-da men ondan juda köp zada garaşýandyryn. Jogap öňküligine galdy. Garaş. Mihail gyzyň öz adyny tutup ýüzlenmegini isleýärdi. Diňe bir gezek, İsa. Hudaýym, haýyş edýän. Diňe bir gezek. Mihail. Onuň barlygyny ikrar etmek. Gyz köplenç onuň üstaşyrsy bilen garaýardy. Mihail gyzyň kalbynda ýöne bir merkezden uzakdaky adam bolman, eýsem gyzyň ondan diňe bir zada garaşýan, ýakynrak adam bolmagy isleýärdi. Onu ýene depelerler we ýene de ulanarlar. Periştejik üçin söýgü hapa sözdi. Meniň hakyky instinktlarim ýola düşenokda, meniň o hakyky söýgüniň nämedigini näde öwre deýin. Rebbim, men näme dogry edýärin. Ol şu wagt jelephanasyndakysydan da menden uzakda. Söýgüli oglum, sabırly bol. Mihail'in gahar artdy. Şol wagt ol öz kakasynyň her bir aýalyň özüsinden ygtyýarly bolmagy, höwes edilýändigini aýdan kakasyny ýatlady. Şol wagt ol muňa inanmady. Häzirem inanmaýar. Ýöne wagtal inanmak isleýär. Bu ýalana bolan inam onuň periştejik bilen durmuşyny aňsatlaşdyrardy. Her gezek periştejigiň nazary hiç bir çäge bilmän Mihail'in üstünden aşyp geçende Mihail kakasyny ýatlaýardy. Her gezek gyz ukuda oňa gysylandy. Özüniň meýleti nikasyzlyk wadasy bagtda kakasynyň näme diýjegini bilýärdi. Mihail garaňky hem hökümli, wagt ýaly ebedi bolan başga bir sesi de eşitdi. Sen haçan özüňi erkek ýaly alyp barjak? Barda onu al. Sen näme garaşýarsyň? Onu al. Ol seninki. Sen munuň bilen ulalaşýarsyňmy? Erkek ýaly hereket et. Eger köpräk zat alyp biljek bolsaň, onuň teninden lezzet al. Sen näme garaşýarsyň? Mihail bu ses bilen görüşdi. Ol onu dinlemek islemedi. Ýöne ses Mihail aýratyna mejid bolan wagtynda onuň üstünden basyp hasa ýanglanyp durdy. Hatda dyza çöküp doga eden wagtynda da ol öz isinden gülýän ses eşitdi. Periştejigiň kalbynda öjükdi. Onuň içinde sabırsyz, sırlyk hem haýwat atyjy bir zatlar boldy. Bu keçijik öýde ýaşamaklyk oňa ýaraýardy. Ol Mihail Asiýany hasaba almasaň, oňaýlyk hem howpsuzlykda ýaşaýardy. Oňa özünde tiz-tizden peýda bolup, öňkü gelen kararlaryna şüphelenmäge mejbur eden duýgularam ýaraýardy. Özüniň şu wagtda çenli Mihail'e düşünüp bilmäändigi, onu özüne tanış bolan formalaryň birinde dogurlap alyp bilmäändigi yaramaýardy. Mihail'in sözünde durýan adamdygy, onuň gyzy ulanman, oňa başgaça, başgalaryň özüne garaýşyndan düýüp göter başgaça garamagy oňa yaramaýardy. Ol ýalňyşan wagtynda Mihail gaharlanmaýardy. Mihail onu öwürýärdi we ruhlandyrýardy. Mihail öz ýalňyşlyklar hakda şeýle bir degişme bilen gurrun berýärdi welin, gyzy öz ýalňyşlyklaryna gynanmaklyk
Ýeňillik bilen geçýärdi. Mihail hemme zady edip biljekdigine umyt, bir zady başaranda şatlyk berýärdi. Indi gyz ot ýakyp bilýärdi, naharan bişirip bilýärdi. Ikindäki haşalatlar tapawutlandyrýardy. Ol hatda ýekejesinde de ynanmasa hem Mihail'ın her akşam okap berýän taryhlaryny dinleýärdi. Men näçe ýergitsem, şonça da gowy bolar. Parajyzda onuň gutarmadyk işleri wady. Mundan başga-da ol özüne degişli bolan altyna alandan soň özüne edil şunyň ýaljak kiçiräk öýjaga satyn alyp biler. Şeý dip ýeke ýaşap biler. Periştejik özü üçin Asiýanyň näçe wagtyny we puluny bejergi hem okuw üçin sarp edendigini hasaplamaga çalışýardy. Ol gitmedinden öň her bir sarp eden sagady we şaý üçin oňa hemmesini tölemäge karar edinipdi. Periştejik Mihail'ın bagyna garady, nahar bişirdi, içeriğini süpürdi, kir ýuwdy, ütükledi we eşik dikdi. Mihail mal ýatagyna arasalandy. Olam pilçe tapyp oňa kömek edip başlady. Mihail kış üçin odun taýarlandy. Periştejik olary öýe daşap, olary pejiň ýanynda tertiplice topbag edip ördü. 4 ay geçenden soň gyzyň derisi birinçi renk boldy. Arkasy güýçli, elleri hem berk boldy. Bir gün ol aýna seredende öz ýüzüniň gowlaşandygyna begendi. Hatda burnu da gönlügine galypdy. Gaýdyp gitmäni planlaşdyrmanyň wagty geldi. Sen nähili pikir edýärsiň? Eger meniň tereden göwnümlerimi jelepxana alyp gitsek, biz bir halta altyn alyp bilerismi? Diýip akşamlyk naharynyň başynda sorady. Epesli alyp bileris, diýip Mihail onuň ýüzüne teredip jogap berdi. Biz şol altyna bir näçe sany mal alyp bileris. Gyýyt eşiden zadyna begenip başlatdy. Belki Mihail sowur satyn alar, şonda olarda süýt dolar. Belki olaňa peýnir nädip taýarlamalydygyna möwreder. Periştejik ýüzüni çytdy. Ol näme hakda pikir edýär? Mihail bir süýri sowur satyn alaýanda-da munyň näme ähmiýeti bar? Ol gaýdyp baryp köşkdäki meseleleriň hemmesini çözmeli. Ol aşak seretdi-de haýaljakdan nahar ýemesini dowam etdirdi. Periştejigiň öz barmagyndan Mihail'ın ejesiniň ýüzügini çykaryp, onu ýatdan çykarmaly güni golaýlaşdy. Periştejik gap çanaklary ýuwdy, eşikleri tükledi. Mihail bolsa bu wagt mukaddes kitaby sesli okap otyrdy. Ol onu dinlemän ütük sowamanka onu işletmegini dowam etdirdi. Ol onu pejiň gözeneginiň üstünde goýdy. Ol bu ýerde bu erkek bilen ine eýýam köp aýdan bäri ýaşaýar. Ol gyrnak ýaly işleýär. Ol köşkde hiç haçan beýle işlemeli bolmazdy. Ol öz ellerine teretdi. Dırnaklarynyň hemmesi döwülipdi. Aýalary gawarçaklydy. Hojaýyn aýal bu barada näme diýerka? Ol ýene-de ütügi eline aldy. Ol öz planlarynyň pikirini etmäge çalışdy. Ýöne pikirleri bagy, ýatylýan otogyň penjeresiniň ýokarysyndaky höwürtgedäki gusjagallara. Mukaddes kitap okap oturan Mihail'ın lawuzly intonasiýasyna gaýdyp gelýärdi. Maňa näme bolýarka? Men näme üçin ýene-de agyrlyk duýýarkam? Mena agyrlyk aýrylar öýdüpdim. Sen köşke baryp, hojaýyn aýalyň saňa bermeli zadyny alýançaň, agyrlyk senden aýrylmaz. Hawa, bu megerem şeýledir. Köşke baryp gelýänçe hemme zat şeýle näweliligine galar. Garry jadygoý onu aldady. Periştejik öz pullaryny onuň ulanmagyna ýol berip bilmeýärdi. Mundan başga-da Periştejik özüniň bu fermer bilen ýaşaýyşynyň ahyrynyň gelýändi üçin hem ýeňillik duýaryn öýdýärdi. Ýöne näme üçindir ýeňillik gelmeýärdi. Ol özüne edil Mihail Parajysdan gaýdan, özüniň hem penjereden onuň ýyzyndan garap galandaky syýaly duýdy. Edil gyzyň teninde bir deşik peýda bolup, ondan hem ýaşaýyş haýallyk bilen ýöne kiçijik gyzyl çuwdurym bolup, pogly oňa boýanan ýaly boldy. Sen gaýdyp barmalysyň, Periştejik. Sen dolanmalysyň. Eger dolanmasaň, sen hiç haçanam azatlyk almarsyň. Sen öz pullaryňy alarsyň. Olar örän köp bolar. Ine şonda sen azat bolarsyň. Sen özüňe şunyň ýaly öý gurunyp bilersiň. Ol seniň öz öýüň bolar. Saňa olaýy özüňden köp dada garaşýan erkek bilen paýlaşmaly bolmarsyň. Bu erkek senen özüňde ýok bolan. Mundan başga da oldurunca bir aklazyşan. Ol ýok bolan Hudaýa doga edýär we mifleriň kitabyny okaýar. Ol kitapdan soraklaryň hemmesine jogap tapyp bolýarmyş. Periştejik işlemegini dowam etdirip durşuna dodaklaryny gymyldatdy. Ütü ýene gyzdyrmak üçin onu pejiň gözenegine goýdy.
bir zatlar satyn almak üçin biz Paradise haçan gideriz? 30 mil gaty bir ýakyn ýolum däl. Men Paradise dolanmaryn. Hiç gaçanmy? Näme üçin? Sen öz önümlerine baş köçedäki öz ýüregiňe satarsyň öýdüpdim. Iosofa, onuň ady Iosif Hoçşiv. Hawa, men onuň bilen işleşdim. Ýöne men gowsy dolanmadlyk diýen karara geldim. Ol bilýär, başga da ýerler köp. Marysville, Sacramento. Sana hiç olmanda gaýdyp baryp öz puluny almak gerek. Nähili pul? Meniň üçin tölen altynyňy. Mihaýlyň dozaklary gysyldy. Munyň meniň üçin hiç ähmiýeti ýok. Gyz oňa seretdi. Bu seni biýinjalyk etmeli. Ýa-da özüňe oýnandyklary perwaýyňa dälmi? Diýip ol ýene-de ütüklemesini dowam etdirdi. Mihaýl oňa ünslice seredende onuň dolanmak isleýändigine düşündi. Bu ýerde şunça wagtlap ýaşasa-da ol Paradisdäki durmuşyny küýseýär. Mihaýl dartgynlaşdy. Periştejik bolsa edil hemme zat gowy oňa ünsem bermän ütüklemesini dowam etdirdi. Mihaýl onu berk tutup, onuň kellesiniň içine birazajyk sagdyn pikir bilen insan duýgusyny dykmak isledi. Dogrudanam ol asla duýgusuzmyka? Şeýlemike? Men onuň durmuşyna azajyk kem bolsa täsirimi ýetirip bildimmi? Belki men onuň üstüne köp iş ýekländirin. Ýa-da munyň ýaly asuda, saldamly ýaşaýyş onuň içine ostyrýarmyka? İsa, men näme etmeli? It ýaly zynjyrlap goýmalymy? Birden Mihaýlyň kellesine, onu bu ýerde ýene birazajyk saklap boljak dowaradaky bir pikir geldi. Bu gelşiksiz näme dogry hereket bolar? Ýöne munyň netijesinde ol öýde ýene 2 hepde galar. Belki şol wagtda çenli ol näme hem bolsa bir zada düşünür. Ertir bir zada kömek etmeň isleýärin, diýip Asiýa teklip etdi. Eger garşy bolmasaň. Periştejik ertir ýola düşmek planlaşdyrypdy. Ýöne arlyk ýakyn däldi. Ol bolsa hatda haýsy ýoldan gitmelidigini bilen okdy. Ol özüne Mihaýlyň dogry ýoly görkezjegine şüphelenýärdi. Oňa näme etmek galýardy? Hudaýdan soramalymy? Sen näme etjek bolýarsyň? Diýip ol perwaýsyz gyzyklandy. Uzak bolmadyk aralykda gara hozaga jes ötýär. Hozlar ýere gaçyp başlapdyr. Men seniň şolary ýygnamaňy isleýärin. Ammarda arabajyk bar. Olary ýygnap bagdaky guradylýan ýere sermeli. Bolýar diýip gyz jogap berdi. Isleýän zadyň hemmeti ediler. Mihaýl diýişini gajady. Ýene şol bir zatlar, isleýän zadyň. Eger gyz hiç bolmanda ýene bir söz aýdan bolsa-da, Mihaýl öz kakasynyň territoriýasyna iş ýüzünde ulanardy. Gidip gurallary barlaýyn diýdi-de, Mihaýl kapydan çykdy. Ol öräk gitdi. Men bu aýalyň gowuna nädip ýetmeli? Diýip ol diýişleriniň arasyndan syzdyryp görledi. Sen meni näme isleýärsiň? Belki men ol soňundan yzyna gaýdyp gider ýaly onu bejermek hem aýak üstüne galdyrmak üçin öz ýalymy almaly bolandyryn. Men häzir kimiň islegini berjaý edýärin? Mihaýl indi ýuwaş sesi eşitmerin diýip pikir etdi. Bu gije oňa aýratyn agyr boldy. Ol ýüregine hem aklyna tabyn bolmagynyň deregine öz teniniň çagyryşyna eýermäge taýýar bolupdy. Ol özünden hut şoňa hem garaşylýandygyny bilýärdi. Ol turup çeşmeniň boýuna gitdi. Suw dartgynlygyny aýyrmaga kömek etdi. Ýöne onu biýinjalyk edýän sebäbi aýryp bilmedi. Näme üçin sen maňa beýle edýärsiň, Rebbim? Näme üçin sen maňa indi meni aklymdan azaşdyran kejir aýaly berdiň? Ol meni çöwre ýüze urýar. Periştejik onuň krawatdan turanyny eşdi. Mihaýlyň nirä gitmeginiň mümkindigini ol düşünmedi. Periştejige onuň ýylylygy ýetmezçilik edýärdi. Mihaýl gaýdyp gelende, gyz uklantyran olup ýatdy. Ýöne Mihaýl krawata ýatmagyň deregine pejiň ýanyndaky öwrülen kürsüde turdy. Onu näme biýinjalyk edýärka? Sygyrlarymy ýa-da ekinlerimi? Gyz ertir bilen oýandy. Mihaýl kürsüde oturan ýerinde uklap ýatyrdy. Periştejik egninden Mihaýlyň köýnegini çykardy-da öz eşigini taýýarlap başlady. Yzyna seredende gyz Mihaýlyň özüne seredip oturanyny gördi-de onuň akşamky biýinjalygynyň sebäbini düşündi. Gyz bu garaýşy erkekleriň ýüzlerinde köp görüpdi. Şol sebäpdenim onuň näme aňladýanyny bilýärdi. Bu onu biýinjalyk eden zadyň hemmesimi-ka? Näme üçin gyza muny aýtmaly dälmiş? Ol göneldi-de özüne Mihaýl sereder ýaly ellerini gapdalaryndan ýuwaşlyk bilen göýberdi.
özünün köne ýylgyrşy bilen ýylgyrdy. Gyz Mihail'in ähli muskullarynyň dartgynlaşanyny gördi. Mihail ýerinden turup, gapynyň ýanyndaky asgyça asylgy duran şляpasyny aldyda çykyp gitdi. Gyz hiç ada düşünmän gaşyny çytdy. Soň ertelik taýýarlatdy, oň garaşyp başlady. Mihail gaýdyp gelende, ýekeje sözem aýtman naharlandy. Özleriniň bile bolan wagtynyň dowamynda gyz onu beýle erwet keýpde ýeke gezegem görmändi. Ol gyza gaýgyly seretdi. Sen belli karara geldiňmi? Hoz ýagjakmy ýa-da ýok? Gyzyň gaşlary geň galyjak heňde ýaýyldy. Men ýygaryn, seniň beýle howlugýanyň men bilmändirin. Arabajygy almak üçin amara gitdi. Onu doldurmak üçin gyza bir näçe sagat gerek boldy. Gaýdyp gelende bolsa, öz işinden göwni hoş bolup howlary baga dökdi. Mihail agaçlary bıçgylap durdy. Ol saklandy da maňlaýyny aýaty bilen sepirip hoz tapbagyny tarap kellesine atyp, "Bu hemmesimi?" diýip sorady. Gyzyň ýüzündäki ýylgyryşym zyýat boldy. "Näme, bu ýeterlik dälmi? Mene ol ýerde köpräkmi käýdýärdim?" Gyz doňup galdy. "Sen özüňe hozlaryň hemmesi gerek diýjek bolýarsyňmy?" "Hawa." Gyz diýişini gysyp yzyna gitdi. "Ol näme, biolkamyka? Oňa munça hoz näme gerekka?" diýip ol hüňürdedi. "Belki ol olary göwgönüm hem et bilen bilegde satjak bolýandyr." Gyz kejerlik hem gahar bilen gün ortaňdan öň hem soň işlemegini dowam etdirdi. "Goý öz-özüne nahar taýýarlasyn. Hoz isleýän bolsa hozam alar." Gyz soňky arabajygy baga dökende eýýam garaňky aralaşypdy. Arkasy agyrdan ýaňa sızlap durdy. "Men dökülen ýapraklaryň içini sermedim. Ýöne mundan artyk tapmadym" diýip ol hasabat berdi. Gyz gyzgyn wanna girip, ol ýerde suwa watyp uzak wagtlap ýatmak isledi. Ýöne munyň üçin näçerak suw taşap, onu gyzdyrmalydyg hakda pikir edende bu ajaýyp pikirlerden el çekdi. Mihail ýylgyrdy. "Indi bizde artygy bilen bar. Biz olary goňşularymyz bilen paýlaşyp bileriz." "Paýlaşmak? Bizde goňşularyň bardygyny men bilmändirin." diýip gyz ýüzündäki mele saçyň bir bölegini aýryp duruşyna gaharly gürledi. Ol hemmesini ýa-da adamlara paýlamak üçin gaýrat edip işlemändi. Eger gerek bolsa, onda olaryň goý özleri ýygybersin. "Saňa näme tapawdy bar? Periştejik, sen bu ýerde bolmaýarsyň ahyry. Men häzir ýuwnaýyn, soň akşamlyk naharyny taýýarlaýyn" diýip gyz çeşme tarap ýöneldi. "Bolýar" diýip Mihail ýabagy bededesine dürtüp ýylgyryp jogap berdi. Yarım saat geçenden soň mara tüwele ýaly bolup öýden uçup çykdy. "Muňa seret" diýip ol öz ellerini görkezdi. Onuň barmaklary bilen aýylary gara reňke batypdy. "Men sawun ýag bilen gyrdym, çäge bilen gyrdym. Muny ýene nädip ýuwmaly?" "Ol hoz gawygynyň reňki. Sen onu ýuwup bolmaýar diýjek bolýarsyňmy?" "Iki hepde." Gyzyň mawy gözleri oňa çiňerlep seretdi. "Munyň şeýle boljagyny sen bilýärdiňmi?" Mihail çalaja ýylgyrdy da ýabagyny bedär dürtdi. "Näme üçin sen maňa aýtmadyň?" Mihail ýabaga söýenip durdy. "Sen soramadyň." Gyzyň elleri ýumruk bolup düwüldi. Ýüzi bolsa gahardan ýaňa dymgyzyl boldy. Ol indi perwaýsyz hem tekebbir bolup görünmedi. Mihail şeýle-de güýçli ýanyp duran oduny taşlady. Hozary gawynyň arassalamaly we guratmaly. Soň bolsa olary haltalara salyp goýmaly. "Ikimiz gyşyň uzak gejelerinde olary iýeriz." Mihail gyzyň ýüzüne reňkiň çaýlanyny gördi. Ol ýarylmaga taýýar bolup durdy. "Sen muny bilgeçleýin etdiň. Öz içinde ýygnalan duýgularyň bir giden tupana atylyp daşyna çykmaga taýýardy. Şonuň üçin hem Mihail dymmagy makul bildi. "Men beýle eller bilen yzyma nädip dalanaýyn?" Ol hojaýyň aýalyň hozyň gawygyndan ýaňa garalan eliniň üstünden gülýänini eşitdi diýen ýaly boldy. Öz adyna aýdylyp ýagjak täherli bellikler derre gözeňine getirdi. Mihail'in dodoklary guraksa ýylgyrmada gyşardy. "Bilýärsiňmi, Mara, eger sen dogrudanam parazitde dolanmak isleýän bolsaň, bir eýýäm giderdiň." Gyz gyzardy. Bu bolsa diňe onuň gaharynyň üstüne getirdi. Ol soňky ýerde kaçan gyzaranyny ýa-da salyp bilmedi. "Bu zatlar saňa näme gerek?" diýip gyz gazap bilen sorady. "Men seniň pullaryňy bir eýýäm ödedim." Mihail ýabagy bedär dürtdi. "Hanym, men şu wagda çenli sizden hiç adam, derde yarar ýaly hiç adam almadym." Gyzyň gany kellesine urdy.
Belki sen hemmeler ýaly erkek bolup bilýän dälsiň. Diýip ol Mihaila sögünç sözlerini aýdyp ammardan çykyp gitdi. Mihailyň sabır käsesi doldy. Ol gyýdy tutup özüne tarap öwürdi. Burnuň astynda hüngür demek näme gerek, Mara? Bol, hemme zady meniň ýüzüme aýt. Öz hakyky duýgularyňy görkez. Ol onuň elinden sypdy. Edil çogup çykýan ýaly onuň agzyndan sögünç sözleri ýagdy. Beýle sözleri ol gaty köp bilýärdi. Özüniň Mihaily güýçli gaharlandyranyny görende, onu öýçükdirip kellesini çalaja galdyrdy. Hany bol, meni ur. Belki bu sana erkek bolmaga kömek eder. Beýle boljaga meňzeş däl. Ýöne seniň özüň şonu isleýärsiň öýdýäryn. Özüň urmalymy? Mihailyň gany gaýnady. Şol sebäpdenim gyýdyň öýçükdirmesine jogap bermäge taýýar bolup, özüne erketmesini ýitirdi. Ol gahardan we gazapdan ýaňa sandyrady. Sebäbi bu seniň bilýän bar zadyň. Özüň samsyk kejirligiň zerarly dünýäde başga da zadyň bardygyny bilmek islemeýärsiň. Meniň gülkemi tutturma. Sen özüňi beýleklerden tapawutlanýandyryny öýdýärsiňmi? Men gidýärin. Men sana hemme zady üçin sagatma sagat töledim. Men seniň altynyňy töledim. Bidereklik, sen gorkýandyň üçin gaçýarsyň. Sebäbi bu ýer sana ýaraýar. Gyz onu urjak bolup elini aýlady. Emma ol onuň elini tutdy. Ol ýene-de elini aýlady. Mihailam onuň goşaryny tutdy. Ahir men seniň ünsüňi özüme çekdim, diýip Mihail onuň elini goýberdi. Hiç bolmanda sen şu wagt meniň üstaşyrym bilen däldi, maňa seredýärsiň. Periştejik ýyzyna öwrülip, bagyň içi bilen tiz gaýtdy. İçeri girip ol gapyny tarkyllatyp ýapdy. Mihail häzir apişkeden oturgudyň uçup çykarna garaşdy. Ýöne onuň ýaly zat bolmady. Onuň ýüregi gatyrdy. Ol uludan demin alyp, eli bilen taçyny sypalady. Indi açaçan harby hereketler başlanýar. Bolanda näme? Goý şeýle bolsun. Ýene bir näme pikirlenip durandan soň ol işini dowam etdirdi. Mihail öýe gaýdyp gelende Mara rahat görünýärdi. Ol Mihaila seredip malaýym ýylgyryş bilen ýylgyrdy we onuň tabagyna çorba goýdy. Bu çorbada Mihaila dirligine duzlar ýaly duz ýeterlikdi. Çörekde çäge hytırdap durdy. Ol kofe seredende buğurup duran käsede tiňeň ýüzüp ýörenini gördi. Mihail ýylgyryp kofyany gapynyň daşyna tepip goýberdi. Gyz Mihail üçin ýene näme taýýarlapdy? Biz näme üçin seni aslynda nämäniň beýinçilik edýändigi hakda gürrüň etmeli dälmişik? Periştejik elini stoluň üstünde goýdy. Men sana diňe bir zat aýtmak isleýärin. Men seniň bilen ebedilik galjak gel. Mihail oňa şeýle ýürek bulandyrjy, sırly ýylgyryş bilen teretdi bilen gyzyň onuň kellesine gazany geýdiresi geldi. Men galmaýaryn, diýip ol ýene bir gezek gaýtalady. Biz bary ýok her gün ýaşarys söýgülim. Mihail tekjeden noý bolup gutyny aldy da iýip başlady. Gyzyň gözlerinde gahar uçganaklady. Mihail bolsa stoluň üstünde oturup özüniň sowuk akşamlygyny iýip başlady. Gyz oňa seretdi. Men seniňki däl. Senem muny gaty gowy bilýärsiň. Seniň pikiriňçe öz ýeriň nerede? Jelephanadamy? Muny özüm saýlaýaryn, şeýle dälmi? Sen hatda özüňde saýlawyň bardygyny bilmeýärsiň. Sen diňe bir ýol bardyr diýip pikir edýärsiň. Ol bolsa gün dowdy halyp barýar. Men özümiň näme isleýänimi bilýärin. Sen maňa aýtmadymyň? Men bu ýerden ýok bolup gitmek isleýärin diýip gyz ýerinden turdy da howla çykdy. Onuň gahar bilen gazawy juda güýçlidi. Ol mundan artyk Mihaili görmek islemeýärdi. Mihail gutyny ýerinde goýdy, gapynyň töýesine ýaplanyp durdy. Men saňa inanamok. Men bilýärin. Ýöne men öz durmuşymyň nähildir bir usulda seniň durmuşyň bilen baglanşyklydyr öýdemok. Muny eşdende Mihail ýylgyrdy. Ýöne asla şadýanlyk bilen däl. Gyz ýyzyna öwrülip oňa seretdi. Gyzyň gözleri ýanyp durdy. Sen hemme zady isleýäniň aýdanyňda nämäni gözüňe tutdyň? Mihail biraz wagtlap pesini çykarman, munyň jogabyny oýlap tapdy. Ol gyzy inandyryp biljekdigi ýa bilmejekdigi hakda pikirlendi. Düşündirmek üçin söz tapyp bilermi-ka? Men seniň özümi söýmeňi isleýärin, diýip gürläp başlandy. Gyzyň ýüzünde ýaňsyly ýylgyryş gördi. Men seniň özüňi söýmeňe ruhsat bereriň ýaly. Yeterlik bolan derejede maňa inanmaňy isleýärin. Men seniň meniň bilen galmaňy, biziň durmuşy bilelikde gurmagymyzy isleýärin. Ine men näme isleýärin?
Mihail'in açyk göwnülüginden ýaňa gyzyň gahary köşeşdi. "Janap, munyň mümkin däldigi size näme düşünükli dälmi? Hemme adam mümkindir. Sen hatda meniň kimdigimi, mundan başga da seniň özüň özüňe näme oýlap tapandygyň göz getirip bilmersiň. Onda maňa gurrun ber. Bol periştejik, oňa gurrun ber. Oňa näme edendiklerini we onuň näme edendigini Mihail hatda göz de getirip bilmeýär. Hawala, gyz oňa gurrun berer. Atyp oksalary dolu boşadar. Iki ýylini de basyş bilen göni ýüregine ýok edilme. Bu hemme zadyň soňuna ýeter. Gyz näme haýal hereket edýärkä? Mihail howla çykdy. Mara diýende onuň sesiniň ähini edil gyzyň ýarasyna duz goýulan ýaly boldy. Men Mara däl. Meniň adym Periştejik. Ýok, men seni nähili görnüşde görýän bolsam, şonuň ýaly hem atlandyrjak. Mara, durmuşdan göwnü geçen. Firsa, mukaddes kitapda ulanylýan ad, ol ýakymlylyk diýmegi aňladýar. Firsa kalbymyň nähili eläp barýandygyny duýýançam, mende ot ýakýan söýgülem diýip Mihail gyzyň ýanyna bardy. "Gaçmaga çalışma, eýsem sen göreň okmy?" diýip Mihail gyzyň öňünde durdy. "Şu ýerde gal, meniň bilen gal. Biz bilelikde ähli kynçylyklaryň höttesinden geleriz" diýenden soň Mihail oňa elini degirdi. "Men seni söýýärin. Bu sözleri maňa näçe gezek aýdanlaryny sen bilýärsiňmi? Men seni söýýärin, Periştejik. Sen şeýle ajaýyp, kiçijik, eýjejik. Men seni söýýärin, mehribanym. Wah, kiçijigim. Sen şeýle dininde seni söýýärin. Meni söýýäniň aýt, Periştejik. Men ınanar ýaly edip aýt. Meniň aýdanym edýänçäň, men seni söýýärin, Periştejik. Men seni söýýärin, seni söýýärin. Men bu zatlary eşitmekden öler ýaly ýadadym." Gyz Mihail'a gazap bilen garady. Ýöne onuň nazary gyzy ýeňdi. Gyz özüni elleri bilen gurşap aldy. "Inanma, özüňe bir zatlar duýmaga ýol berme. Eger sen inansaň ol seni döwer." Gyz başga zat hakda pikir etmäge synanşdy. Gijeki asman adatyn daşary ýakdydy. Ýyldızlar öwüşine atyp durdy. Ay bolsa, gyza sessiz seredip duran ullukan kümüş göz kimindi. Gyzyň akly bilen kalby entegem gaýnap durdy. Ol özüniň köne gora usullaryny ulanmaga çalışdy. Diýene olar edil güýçsiz bolan ýalydy. Ol ýene de şol depä çykyp günüň doguşyny görmek isledi. Ol Mihail'in "Mara, bu meniň saňa sowgat bermek isleýän durmuşymdyr" diýen sözlerini ýatlady. Ol kime aldajak boldy? Mihail muňa entek düşünmedigen bolsa, munyň hiç haçan bolmajakdygyny gyz bilýärdi. Gyzyň gözlerine ýaş aýlandy. "Men paradise dolanmak isleýärin. Özüm näçe tüýt bolsa şonça gowy. Meniň sözlerim seniň göwnüňe degdimi?" Gyz Mihail'a tarap öwrüldi. "Men bu ýerde seniň bilen galmaryn" diýdi-de gyz köşeşmäge we Mihail'a ýeterlik derejede degerli bolup görner ýaly munyň sebäbini oýlap tapmaga çalışdy. "Gulak as, eger sen meniň öz ömrümde eden zatlarymyň ýarysynda bilen bolsaň, onda yzyma derrewjik ekiderdiň. Meni syna ber, bol, soň nämäniň üýtgendigini görersiň." Periştejik bu pikirden ýaňa gaty gorkdy. Onuň ýadynyň gizlen ýerleri açyldy. Asla ýapylmady. Eýmenç pikirler ölümden direldi. Onuň kakasy, tesbini gysyp ýatan ölü ejesi. Şol aýylganç akşam hojaýynyň asla ýokary ahlakly adam däldigini bilen, munyň üçin tölew tölen boyuna halka ýüpli rob. Gyzy boşluk, tükönüksiz, ıňyldaýan içki boşlugam oňa goşuldy. Gyzy gaýta-gaýta zorlaýan hojaýyn. Bu ýyllaryň dowamynda ýüzlerçe dürli erkeklerim olara goşuldy. Boşluk, tükönüksiz, ıňyldaýan içki boşlugam oňa goşuldy. Aýyň ýatgysyna onuň ýüzi appak boldy. Mihail onuň näme hakda pikir edýändigini bilmeýärdi. Ýöne onu geçmişin gynaýandygyny anyk bilýärdi. Ol gyzyň ýüzüne elini degirdi. "Eger şu wagt men seniň kelläňe girip bilsedim, belki olaryň ikisi gyzy durmuşy ýuwutjak bolmaga çalışýan bu garaňkylygyň höttesinden gelip bilerdiler." Mihail onu gujaklajak boldy. Ýöne gyz onuň ize çekildi. "Hudaýym, men onu nädip halas edeýin?" Periştejik oňa seredende onuň gözlerinde göz ýaş gördü. Bu onu gaty haýran galdyrdy. "Sen aglaýarsyňmy? Meniň üçinmi?"
Sen näme bu göz ýaşlary degýän däldir nöýdýärsiňmi? Gyzyň içinde ýene-de bir zat çat açyp döwlen ýaly boldy. Ol bu duýgudan gaçşak boldy, emma ol hemme ýerde bardy. Mihail onuň egine çalaja degmesinden, aýdýan her bir mulaýym sözünden ýaňa bu duýgu köpeldi. Gyzyň göwnüne bolmasa, eger elini ýüreginiň üstünde goýsa, onda eli gana boýalaýjak ýaly boldy. Näme, ol şunu isleýärmika? Ol özü sebäpli berişdejiň ýüreginiň gan aktyrmagyny isleýärmika? Meniň bilen gürleş, Amenda, diýip Mihail pişirdedi. Amenda, bu at nämäni aňladýar? Men bilemok. Ýöne söýgülimiň näzejek ady ýaly ýanglanýar, diýip Mihail çalaja ýylgardy. Ol saňa maradan köpräk ýarar diýip pikir edýärin. Mihail öz täsinlikleri bolan erkek kişidi. Gyzyň gorag ýaragyny ýürä gitdi. Onuň gahary nirä ziyat boldy. Onuň aýatlylygy hany? Siz näme işitmek isleýärsiňiz, jenap? Diýende gyz sesini ýaňsyly äheň berjek boldy. Emma ol muny başarmady. Mihail näme de bolsa bir zat düşüner ýaly, oňa näme gürrüň bersem käm? Hemme zat barada. Ýok, hiç gaçan. Mihail mulaýymlyk bilen gyzyň ýüzüni eline aldy. Hiç olmanda şu wagt näme duýanyň bir maňa aýt. Agyry, diýip gyz hiç zat oýlap tapjak hem bolmany aýtdy. Soň onuň elini aýyrdy-da içeri gaýdyp girdi. Ol üşäpdi. Şonuň üçin hem gyzynmak isleýärdi. Ol pejiň ýanyna bardy-da çömmelip oturdy. Emma oduň gyzygyny onuň kalyny ýyladyp bilmedi. Hatda gyz közüň üstünde ýatsa-da, içindäki eýmeş sowukluk barybir onu gynamagyny dowam etdirer. Perişdejik, ondan gaç, häzir gaç. Gitme, söýgüli gyzym. Gitme, söýgüli gyzym. Sesler öz aralarynda söwüşip we gyzy gynap onuň kellesinde göreşdiler. Mihail öýe girip gyzyň ýanynda polda oturdy. Ol gyzyň öz dyýlaryny gujaklap oturuşyna sessiz seretdi. Ol özünden gyzyň ýene-de öz dünýäsini ýapmaga çalışýandygyny düşündi. Maňa öz agyryňy ber, diýip Mihail söz gatdy. Hayran galan perişdejik oňa seretdi. Ol bu adam bilen bu ýerde ýekilikde ýaşady. Ol bu näwelilikden çykmak üçin bu gurşagyň içinde näme de bolsa bir zat, nähildir bir ýol tapmaga jan etdi. Ol soňky gezek öz gözlerine ýaşyň haçan gelendigini ýada salyp bilmedi. Onda göz ýaşlar bir eýýam galmandy. Asiýa onu gaty aljyradypdy. Men seniň üçin özümiň iň gowy bilýän zadymdan başga köp zat etdim diýip gyz Mihail'in gözlerine seretdi. Mihail'in ýüzüniň keşbi ütgedi. Gyz bolsa özüniň oňa bolan gatnaşygyny ütgändigini duýdy. Ol ejizdi. Ýöne her nenen geň bolsa-da gyz onuň ejizligine hüjüm etmek islemeýändigini duýdy. Sen gorkýarsyňmy? Gorkyň seni taklaýarmy? Seniň hiç haçan hem aýal bilen bolmandyň üçin men seni gülkasynda goýaryn diýip pikir edýärsiňmi? Mihail onuň saçynyň bir buýrasyny eline alyp, onu barmagyna orady. Onuň logiki, oýlanşykly jogaplar nirä gitdi? Meniň kellämde bu barada käbir zatlar bar. Ýöne näme üçindigini düşünmegi ondan da köp isleýärin. Näme üçin diýip gyz düşünmän sorady. Gyzyň öňkü tanan erkekleri onuň birje goty süýji ýa-da bir çemen üçin minnetdarlyk bildirenine garaşýardylar. Bu erkek kişi bolsa gyzyň janyny halas edipdi we sagalýança oňa seredipdi. Bu adam gyzy durmuşda gerek boljak zatlaryň hemmesini öwredipdi. Indi bolsa ol özüne gyzyň ötenini ködürleýändigini soraýar. Minnetdarlyk ýeterlik derejede degerli sebäp bolarmy? Ýok, seniň öljegiň ýa-da aman galjagyň maňa bagly däldir. Hemme zat Rebbe baglydyr. Perişdejik ýüzüni sowdy. Maňa öz Hudaýyň hakda gürleme. Meniň ýüzümden ol gaýdyp gelmekde sen geldiň. Diýip gyz başga ýekaje sözem diýmän, kellesini dyzynyň üstünde goýdy. Mihail garşa çykjak boldy. Ýöne ýuwaşça ses onu saklady. Mihail, hemme zatyň öz wagty bar. Mihail bu sese kulak asdy. Gyz Mihail'in aýtmak isleýän zatlarynyň hemmesini dinlemäge taýýar däldi. Eger ol muny şu wagt aýtsa, onda bu gyz üçin şüpha berji melhem däldi. Iýje kislata bolýar. Şonuň üçin Mihail dymdy. Rebbim, haýşa diýärin, meni ugrukdyr.
Pejin içinde ot çatırdap yanýardy. Periştejigem bu ýuwaşa sese kulak asyp köşeşip başlady. Men ölmek isledim diýip ol söze başlady. Men muňa garaşdym. Ahir soňa ölendirin diýip pikir eden wagtymda sen peýda boldun. Sen entegem ölmek isleýärsiňmi? Ýok, ýöne şeýle de bolsa, maňa ýaşamagyň näme gerekdigini bilemok. Emosional dartgynlyk ýatışdy. Gyýyt kellesini çalaja öwrüp Mihaila garady. Belki bu nädip hem bolsa seniň bilen baglanşyklydyr. Men başga zada düşünemok. Mihail'in yüreginde şatlyk peýda boldy. Ýöne bu gyska wagtlyk boldy. Gyzyň gözlerinde asla bagt däldi, agyry, ynamlylyk däldi, çekinme ýalynlady. Mihail oňa elini degirmek isledi. Ýöne gyz muňa näme dogry düşünýär diýip gorkdy. Meniň guzyma teselli ber. Eger häzir men oňa elim degirsem, Rebbim, öz aýalyňa göwüllik ber. Mihail onuň elini aldy. Gyz dartgynlaşdy. Ýöne Mihail goý bermedi. Mihail gyzyň garalan barmaklaryny we aýasyny öz eline alyp, onu öz eli bilen örtdi. Biz bularyň içinden bile geçeriz, amenda. Men saňa düşünemok, diýip periştejik jogap berdi. Men bilýärin, ýöne maňa wagt ber, soň sen düşünersiň. Men haçan hem bolsa bir wagt saňa düşünerin diýip pikir etmeýärin. Sen özüňe hemme zadyň gerekdigini aýdýarsyň. Emma özüň hiç adam almaýarsyň. Men seniň maňa garaýandyňy görýärin. Ýöne öz aýalyň hükmünde, entek keje gezegen menden lezzet almadyň. Mihail gyzyň barmagyndaky ýüzüge aýlady. Ol onuň aýalydy. Bu wagtda nämedir bir zat etmäniň wagty gelipdi. Eger gyz seks bilen söýgüniň arasyndaky tapawdy düşünmeýän bolsa, onda şol tapawdy oňa görkezmeli bolýar. Hudaýym, özümiň oňa tarap güýçli çekilýändigim üçin men gorkýaryn. Ol hemmesinden de beteri gyzy gowalar ýaly edip bilmezlikden gorkýardy. Rebbim, kömek et. Periştejik öz elindäki ýüzüge Mihail'in teredýändigini gördü. Sen onu almak isleýärsiňmi? Ýok, diýip Mihail gyzyň barmaklaryny öz barmaklarynyň arasyndan geçirdi. Meniň üçin nikah, edil seniň üçin bolşy ýaly, adaty bolmadyk bir zat. Mihail'in kalbyny rahatlyk gurşap aldy. Şonuň üçin şu pursatda ol hemme zadyň gowy boljagyny düşündi. Periştejik ýüzüne urdy. Öýlenen erkekler onuň ýanyna köp gelýärdi. Şonuň üçin olaryň nikah hakda näme pikir edýändikleriniň hemmesini bilýärdi. Olaryň aýallary olara düşünmeýärler. Olar behbid almak ýa-da nesil öndürmek üçin öýlenýärdiler. Şol bir aýal bilen bolmak olara yaramaýardy. Şonuň üçin hem edil suwun etiniň deregine bişteks ýa-da toğuň deregine baglyk gowurmak barada gurrun edilip, nahar hakda gurrun barýan ýaly ýagdaýlary ütgetmek isleýärler. Olaryň köpüsi özleriniň aýallaryna seksin gerek däldigini ýa-da keýip bermeýändiklerini aýdýardylar. Olar ähtimal gyza keýip berýändir diýip pikir edendirler. Meniň nikah hakda bilýän zadym asla begençli zat däl, jenap. Mümkin, diýip Mihail onuň elini oşady. Ýöne nikah, bu erkek bilen aýal özleriniň durmuşyny bilelikde gurma kararyna gelende, olaryň arasynda bolýan ulalaşyk mykady pikir edýärin. Bu her nenen ýagdaý bolsa-da, biregi söýme wadasydyr. Sen meniň kimdigimi bilýärsiň. Näme sen şonuň ýaly wadan maňa berme kararyna geldiň? Seniň kim bolandygyny men bilýärin. Gyz öz içinde agyry duýdy. Sen hiç haçan öwrenmeýärsiň, şeýle dälmi? Mihail bükülip onuň ýüzüni özüne tarap öwürdi-de okşady. Gyz iýze çekilmetdi, hereketsiz oturmagyny dowam etdirdi. Rebbim, häzir maňa kömek gerek bolýar. Mihail barmaklaryny onuň saçlarynyň arasyndan geçirdi-de onu ýene okşady. Mihail edil gyzy synaga salýan ýalydy. Bolanda näme? Ol muňa döz gelip bilýär. Hatda Mihail'a kömegem edip bilýär. Mihail iýze çekildi. Ol öz islegleriniň güýçlenmegine ýol bermekçi bolmady. Ol seksi söýgüden iler tutjak bolmady. Hatda gyz muny ýönekeý hem oňaýlarak hasaplasa-da beýletjek däldi. Seniň däldi meniň isleýişim ýaly.
Ýadyňdamy? Diýip Mihail ýerinden turdy. Periştejik hayran galyp oňa seretdi. Sen bu barada näme bilýärsiň? Garaşarys we göreriz. Näme üçin sen özüň üçin hemme zady beýle kynlaşdyrýarsyň? Hemme zat bir zada syýragýar. Meniň ýa-da seniň ýoluň bolmaýar. Hemme zat bolşýaly we hemişe bolup gelşýaly bolar. Gyz seksual gatnaşygy gözüňde tutdy. Mihail bolsa, onuň söýgüniň hakyky bayramçylygynyň bary ýogy bir bölegini oňa nädip görkezmeldigini bilmedi. Gyzyň bar gören zady bu Mihail'in aýgytlylygydy. Ol haýaljykdan ýerinden turup Mihail'a golaýlaşdy. Eger sen hemme zadyň seniň aýdyşyň ýaly bolmagyny isleýän bolsaň, bolýar, seniň diýişiň ýaly bolsun. Ilki başda. Mihail gyzyň gözlerine seredende, onuň gözlerinde öňkü zalymlygy görmedi. Ýöne düşünmände görmedi. Mihail özüniň haýsy bölegini köpräk dinlemek isleýändigine ynamly däldi. Fiziki taýdan ol gyza tarap çekilýärdi. Gyz juda ajaýypdy. Gel, men saňa kömek edeýin, diýip gyz gürletdi, onuň elini aldy. Mihail öýrilen kursida oturdy. Gyz dyzyna çöküp, onuň ädigini çykaranda, ýüregi gursoňdan çykaýjak boldy. Ol tizara öz erkini ýitirdi. Ýerinden turup ol köýnüňiň iliklerini ýazdyrdy da derrew onu çykardy. Eşigini çykaryp duruşuna ol eren bagyndaky adam ata hakda pikirlendi. Howene ilkinji gezek ýanyna gelende adam ata nähil duýgu duýdyka? Ol megerem ölüm halyna çenli gorkundur. Şol bir wagtyň özünde de özüne jan ýerýändigini duýandyr. Mihail izine urlendi, öz aýalynyň çykarynyp oduň ýanynda özüne garaşyp duranyny gördi. Edil adam atanyň howenäni birinji gezek görende, deminiň tutulşy ýaly onuň hem demi tutuldy. Tolgunup duran Mihail gyzyň ýanyna geldi. Rebbim, ol nähil kämil. Dünýädäki hiç bir yaradylşam beýle däldir. Meniň bir bölegim. Mihail onu gujoklatdy, oňşady. Olar kravada çykanlarynda Mihail onuň özü bilen diňe özüne niýetlenip yaradylan teneten bolup utgoşýanyna haýran galdy. Hudaýyň beren sowgatynyň lezzeti bilen gurşalan Mihail, "Ey Taňrym," diýip pişirdidi. Periştejik onuň sandyraýandygyny duýdy we munyň sebäbiniň onuň uzak wagtlap özüne meýletin saklandygyny bildi. Gen galaýmaly, ol Mihail'i iteklemedi. Gaýtam ol özüne mahsus bolmadyk duýgudaşlygy duýdy. Ol öz duýgularyny iýse süýşelip, aňynyň daşyny gabap goýdy. Mihail şo wagda onuň gözlerini gözläp, ondan iýse serpilendi, gyz gaty haýran galdy. Mihail'in gözlerinde duýgularyň şeýle köp türlüsi göründi welin, gyz muňa çydam edip bilmän aňyrsyna urildi. Periştejik, öz pullaryň hakda pikir et. Nädip gidip olar hojaýyn aýaldan aljakdygyň hakda oýlan. Ahyr soňunda özüňde öz bir zadyň boljakdygy hakda pikirlen. Uzak garaşan azatlygyň aljakdygyň hakda pikirlen. Mihail hakda pikir etme. Ozal şeýletmek gyza başardýardy. Ýöne näme üçindir häzir bolanokdy. Bolsana, periştejik, öz aklyňy nädip öçürip bilendiňi ýadyňa sal. Ozal sen muny başarýardyň, häzirem şeýlet, pikirlenme, duýma, diňe öz roluň oýna, ol hiç haçanam düşünmez. Ýöne Mihail beýlekler ýaly däldi, şonuň üçin ol düşünýärdi. Özüni gökdäki jennete çenli göterip, göni öňünde gapyny ýapandyklaryny düşünmek üçin oňa ölmek gerek geldi. "Söýgülim," diýip ol gyzyň ýüzüne özüne öwrüp duruşyna gürledi. "Näme üçin sen maňa özüňe ýakynlaşmaga ýol bermeýärsiň?" Gyz gülmäge çalyşdy. "Sen näme derejede ýakyn bolmagy isleýärsiň?" Ol bu erkeň öz teniniň her bir bölejegi bilen beýleklerden tapawutlan ýandygyny duýdy da goranmaga çalyşdy. Mihail onuň gözlerinde iýse çetleşme gördi. Bu hem onuň ýüreginde agyrdy öretdi. "Firsa, sen meni itekleýärsiň, meniň bilen gal. Indi meni ýa firsa boldummy? Rebbim, maňa kömek et. Menden gaçmagy beset. Periştejik, senden däl, bu zatlaryň hemmesinden, manysyz,
menlikden kanagatlanmadan, keyip almadan, şolardan we meniň däl-de seniň teşneligiňden, meniň bilen hiç kimiň işi ýok, diýip gygyrasy geldi. Ýöne oldumdy. Munuň deregine ol onu gaharlandyrjak bolup onu öjükdirdi. Näme üçin sen beýle gürleşmek isleýärsiň? Ol güýjünde barny edip jan etdi. Emma Mihail berkligine durdy. Näme üçin Mihail ondan nämedir bir zat aljak bolup, hemişe onuň pikirlerine ýerýär. Mihail onda garaşyk duýgular döretmegini, olary öjükdirmäge we mewjurmaga mejbur etmegini dowam etdirýär. Mihail onu gujoklap, onuň gözlerine seredendi. Onuň näme hakda pikir edýändigine düşündi. Şol wagt birden gyýdyň içiniň jümmüşinde bir zat döwlen ýaly boldy. Onuň gorkusy artdy. Şol sebäpden ol gözlerini ýumdy. "Söýenim, maňa seret." "Ýok." "Näme ýok? Seni söýmeli dälmi? Seniň bir bölegiň bolmaly dälmi? Men eýýäm seniň bir bölegiň." "Şeý dipmi?" "Hemme zatdy." "Ýok" diýip gyýd entegem göreşmäge çalyşyp oturuşyna gürledi. "Dawa" diýip Mihail ýumşady. "Bularyň hemmesi şeýle ajaýyp bolup biler. Hemme zat saňa öwredişleri ýaly däldi, diýgünden başgaça bolup biler. Bu akpatadyr. Ey söwdügüm, meniň adym aýt." Näme üçin Mihail bu ýöneköy, pes derejeli fizika akt däldi, ajaýyp bir zat diýen karara geldi-ka? Gyz bu barada hemme zady bilýärdi. Eýsem hojaýynyňa hemme zady öwretmänmidi? Beýleklerem öwretdi. Bu fermer munyň näme meňzeşdigini dogrudan bilmek isleýärmi-ka? "Gerek däl" diýendi Mihail'ın gödek sesi gyzy aljaratdy. "Sen meniň özüňe lezzet bermegimi isläňokmy? Sen maňa lezzet bermek isleýärsiňmi? Onda meniň adym aýt" diýendi. Mihail'ın demi gyzyň demi bilen garaşdy. "Sen meniň haýyş eden zatlarymyň hemmesini etjekdiň aýtdyň. Ýadyňdamy? Men seniň öz adymy aýtmagyny isleýärin. Sen hemme zat etjekdiň aýtdyň. Sen sözüňde durup bilýärsiňmi?" diýende onuň rahatlygy gaýyp boldy. "Meniň adymy tut. Mihail" diýip gyz özüne zor edip aýtdy. Mihail gyzyň ýüzüni tutdy. "Maňa seret, ýene bir geze gaýt." "Mihail." Indi olmança bolan bolsa gerek. Gyz ýeňişli ýylgyrşy görenne garaşdy. Emma munuň deregine Mihail'ın gözlerinde söýgüniň ýalkym saçýany gördi we mulaýym sesini eşitdi. "Dowam ediber." Hemme zat gutorandan soň Mihail onu bagryna basdy. Onu nähili söýýändigini, onuň özüne nähili şatlyk getirýändigini aýtdy. Ol indi şüphelenýän, ynamsyz ýaly bolup görünmedi. Onuň ynamy sekund saýyn artdy. Gyzyň şüpheleri bolsa, özüni hiç bir galyndysyz ýuwdan ýalydy. Periştejigiň ýüreginde, kalbynyň jümmüşinde birden näzelli we islenilmeýän duýgu birden peýda boldy. Haýsydyr bir gaty, hem dartgynly zat gitdigiçe ýumşap, edil gandallary goşudan ýaly boldy. Ýöne garaňkylykdan gelýän ses has tutan ýerlilik bilen gaty gyýgyryp, "Bu adamdan gaç, periştejik, saňa gitmek gerek. Halas bol, gaç, gaç" diýýärdi. Onçuncu bab. Ýöne görmedik zadyma umyt baglasak, şonda sabırly garaşarys. Mukaddes kitap, Rimlilere hat 8:25. Mihail özüniň adaty ertirlik işleri bilen giden wadyna periştejik ýola tarap gitdi. Ol Mihail harytlaryny alyp çadyrly lagerlara gidende, onuň arabasynyň galdyran ýyzlaryny zordan saýgyryp ýöredi. Tizara ol ýyzy guturnukly ýitirip azaşdy. Teorekdäki zatlaryň hemmesi şeýle bir näme tanışdy welin, ol gorku berdi. Ol gerek ýol bilen barýarmyka? Ýa-da aýlanyp öwrülip Asiýanyň öýüniň ýanyndan çykarmyka? Garaňky aralaşdy. Agyr çal bulutlar ýeriň üstüne awandy. Periştejik örtgüsine berk daňdy.
Emma ýokajyk mata sowuk howadan goranmaga oňa kömek etmedi. Ol dağlardan ugur alyp, Paradis şol tarapdadyr diýip çaklap ýöräberdi. Eger ol şu ugurdan gitse, onda tizara maksadyna ýeter. Bundan başga-da ol gündogara tarap näçe uzaga gitse, Mihail Asiýadan şonça-da uzakda bolar. Ondan näçe uzakda bolsa şonça-da gowy. Olaryň arasynda nämedir bir zat üýtgedi. Munyň sebäbi Mihail'in ahir soňunda jynsyk gatnaşygy edendiginde däldi. Mundan başga-da düýüpde ýatan we gyzyň düşünjesinden ýokarda bolan çuň bir zat bardy. Ýöne haçan hem bolsa bir wagt özü üçin ýaşamakçy we öz-özüne hojaýyn bolmak isleýän bolsa, onda onuň ýanyndan gitmeginiň zerurdygyny bilýärdi. Häzir ýöne azatlyga barýan ýol nirede? Ol özüne gerek bolan ugry gözlemegini dowam etdirdi. Ýöne bar zat biderek boldy. Çeşmeleri görende ol özüniň susaýandygyna düşündi. Dyzyna çöküp, aýalaryndan suw alyp, bir näçe gezek uludan suwa gurtlady. Daş töweregine seredende, ol bu Mihail'in öýüniň ýanyna akyp geçen çeşmedir öýtdi. Eger şeýle bolsa, onda ol eger çeşmeden geçip şol depä çyksa, onda ýola anyk çykjakdy. Çeşme saý hem ýuwaşjady. Köşkü çekip çykarmazdan öň oňa köp wagtlap urunmak gerek boldy. Ol ýupkany göterip, onu öň tarapyna berkitdi we köwüşleri berkrek saklamak üçin onuň ýygyrtlarynda gizletdi. Beýleki kenara tarap ýöräp başlady. Daşlar onuň nädejek dawanlaryny kesdi. Suw bolsa janyňdan geçip barýan sowukdy. Muňa garamazdan ol serasaplyk bilen ýol saýlap öňe ýöredi. Birdenem typyp köwüşini suwa gaçyrdy. Sögünüp duruşuna köwüşini aljak bolup, elini uzadanda ýykyldy. Ol derrew ýerinden turdy. Ýöne ezilmäge bary bir ýetişipdi. Iň erwedem köwüşleriň ikisem akym bilen aşaklygyna gidipdi. Ol egnindäki örtgesini alyp, onu uzakdaky ýalpak ýere taşlady. Köwüşleriniň biri suwdan dolup çümüp gitdi. Periştejik onu suwun içinde aňsatjak tutup alyp, köýneginiň içine saldy. Köwüşleriň beýleki syýklan ağaçyň şahasynda galdy. Gyý suwun içi bilen oňa tarap berdi. Çeşme çoňlaşdy, akym güýçlendi. Ýöne ol Paradisa çenli ýoluň hemmesini ayak ýalaňaç geçip bilmejekdigini bilýärdi. Oňa ol köwüşi almak gerekdi. Her neneň zat bolsa-da, öz köwüşini almagy maksat edilen periştejik ýupkasyny ýokary göterip, akymy ýeňip geçdi-de arzuly maksadyna ýetdi. Aşakdaky gyrmançaly läwüň üstünde aýaklar typdy. Soň ol şahadan ýapyşyp, köwüşe tarap elini uzatdy. Köwüşe elini ýetirmek oňa başardy. Emma şol pursatda şaha jaýryldy welin, ol büdretde çirkin gyýgyryp, başa şaklygyna sowuk suwa çümdi. Şo wada onda özüni goramagy duýgusy ýöndi. Şonuň üçin ol urunup ýykylan ağaçyň astyna bardy. Ağaçyň diýinden turup, ýokary özüni çekdi-de uludan dem aldy. Ýupkasy şaha ýyldy. Ol güýjünde baryn edip, ağaçyň üstüne durmuşyp barşyna ýupkasyna myrtdy. Soň ağaçyň şahalaryndan ýapyşyp başlady. Dikenler aýalaryna batyp agyrýardy. Ýöne ol göreşmegini dowam etdirdi. Şeýdibem ahir soňunda howpsuz ýalpak ýere baryp ýetdi-de ol ýerde ýadawlykdan ýaňa ýykyldy. Ol gaharlanyp, köwüş gamyşlygyň içine düşýänçe onu daşlady. Şol ýerden hem periştejik onu aňsatlyk bilen alyp bildi. Üşän, ýadan we lapike çolan periştejik şol garabat köwüşlerini aýagyna geyip depeden ýokarlygyna urady. Ol ýol tapjagyna ynanýardy. Emma tapyp bilmedi. Ýagşy ýagyp başlady. Ilki damjalady. Soň hem gitdigiçe güýçlendi-de ol gowja ezildi. Ol işeýärdi. Ol azaşdy. Endam jany agyryp sızlaýardy. Onuň barja galan güýji oturup, ýüzüni aýaklarynda gizlemeklige ýetdi. Ol şol bagty ýatan ýol tapaýanda-da munyň näme peýdasy bar? Ol 10 mil ýoly piýada geçip bilmezdi. Ol hiç zat edip bilmeýärdi. Ol ýam surnugypdy, yaralanypdy we ajygypdy. Tagallar baryny edendigine garamazdan bary bir ol ýol tapyp bilmedi. Paradisa barmagy oňa kim kömek eder? Eger şol kimdir bir magawan ýaly bir bolsa näme?
Gyzgynjak peç, galyň yorgan we garnyny doýurýan iýmit barada pikirler onu gynap başlady. Ýany bilen ýer ýaly bir zat almak hakda pikirim etmändir. Boş aşgadan ıňrandy. Agyr ýagdaýa düşen, ýöne aýgıtlylykdan dogly bolan periştejik ýerinden turup ýoluny dowam etdirdi. Ol ýene bir mil geçdi. Ýöne aýaklaryny gaty gabardypdy. Şol sebäpdenem kuşuny çykaryp bir ýol bilen ýupgasynyň jüýsüne sokdy. Ol kuşuny ýitiräýendi-de, oňa tapawdy ýokdy. Mihail gaýdyp gelende, periştejiň gidendigini bilip, atlarynyň arabasyna goşup onuň gözlegine gitdi. Ol şunyň ýaly herekete garaşmagyny bes etdirip, huşkarlygy elden beren üçin özüni näletledi. Ol onu öz adyny tutmaga mejbur edende, onuň gözleriniň keşfini görüp dahyry. Diňe gysgaçyk pursatda, gyzyň ähli diýwarlarynyň arasyndan geçmeklik oňa başardyşy ýaly. Bu hem gyza yaramandy. Mihail periştejiň azrak öňrek geçen ýoly bilen ugratdy. Tizara çeşmä baryp ýetdi. Şol ýerde tesiniň örtküsini gördü. Çägäniň ýüzünde aýag ýyzyny örtdi. Depäniň eňidinden atlaryny ýokarlagyna sürdi. Ýagyş başlandy. Mihail'in howsalasy artdy. Gyz eýýäm işändir, ezilendir we ýadandyr. Gyzyň özüniň nirde ýerleşýändigini we nirä gitmeň gerekdigini bilmeýäni göze dürtülip durdy. Mihail gyzyň kowuşlaryny tapdy. Rebbim, ol ýoldan çykýar. Şol depäniň ýokarsyna çykyp, taş döweregine seretdi. Şol wagt öňde uzak aralykda meýdan bilen gidip barýan periştejigi gördü. Ol ellerini agzyna tutup, "Mara" diýip gygyrdy. Periştejik saklanyp töweregine garanjaklady. Şu pursatda Mihail düşündi. Muňa hatda uzakdanam düşünmelik mümkin däldi. Onuň bütün bedeni özüniň gitme kararyna gelendigini aýdyp gygyrýardy. Mihail haýallyk bilen onuň öňünden çykdy. Ýakynlaşandy, ol atdan düşdi-de gyzyň ýanyna bardy. Gyzyň ýüzi hapady, köýnegi bölek-bölekdi. Ýupgasynyň ýüzünde gan tegmilleri gatap galypdy. Onuň gözleriniň görnüşi bolsa Mihail'i dymmaga mejbur etdi. "Men gidýärin" diýip sözledi. "Aýak galaňaçmy? Gerek bolsa. Gel, gürleşeli" diýip Mihail onuň tirseginden tutandy. Ol yza serpilip Mihail'in duýulyna gaçdy. Mihail haýran galyp yza bir ädim etdi. "Bu näme üçin? Men gidýändigimi aýtdym. Sen meni güýç bilen yzyma süýräp äkidip bilersiň. Ýöne men ýene giderin. Muny seniň kütök kelläňe getirmek üçin näçe wagt gerek?" Mihail sesini çykarman durdy. Onuň gahary ýaňagyna degen urgudan da beter laplapdy. Ýöne ol şu wagt aýtjak sözlerine soňrak ökünjekdigini bildi. "Sen meni eşdýärsiňmi, Mihail? Biz azat ýurtda ýaşaýarys. Sen meni galmaga mejbur edip bilmersiň." Mihail öňküsi ýaly, kelamagy söz aýtman, oňa seredip durdy. "Hojaýyn aýaly seniň näçe tölendiň tapawdy ýok. Men seninki däl. Hudaý bize sabırlylygy öwredýär." "Onda näme? Sabırlylyk. Bu Mihail'in maňlaýyna ýazylan zady bolana meňdeýär." Mihail dodagyndaky gany süpürdi. "Men seni ýola çenli alyp giderin" diýip ol öz atynyň ýanyna ýöredi. Periştejik geň galmadan ýaňa agzyny açyp, duran ýerinde durmagyny dowam etdirdi. Mihail yzyna garady. Gyz alkymyny göterdi. Ýöne ýerinden gozganmady. "Sen gitjekmi ýa-da ýok?" diýip Mihail ondan sorady. Gyz onuň yzy bilen ýöredi. "Ahyr soňra sen hemme zady düşündiň." Mihail gyzy eýerde oturtdy-da, özüm böküp mindi. Ýola gelip ýetende, gyzy serasaplyk bilen ýere düşürdi. Gyz haýran galyp aňkaryp durdy. Mihail suwly gutujugy çözüp aldy-da, onu gyza zoňdy. Jügüsinden onuň kowşuny çykaryp, onu gyzyň aýaklarynyň ýanyna taşlady. "Parazit şu tarapda. Takmynan 30 mil. Hemişe depede ýöremeli. Ýoluň aňyrsynda saňa hojaýyn aýal bilen magawan araşýar" diýdi-de, ondan soň kellesini beýleki tarapa atyp sözüni dowam etdirip, "Öý bolsa bu tarapda. Depeden aşaklygyna bary ýogy 1 mil. Ol ýer gyzgyn. Ol ýerde saňa gyzgyn iýmit bilen men garaşýaryn. Ýöne käbir zatlara edil şu wagt düşünseň gowy bolar.
Eger sen gaýdyp barsaň, onda biz öten akşam galan yerimizden başlarys we meniň düzgünlerim boýunça oýnarys. Mihail gitdi. Gyz bolsa ýoluň ortasynda durup galdy. Mara gapyny açan wagtynda eýýam garaňky düşüpdi. Mihail okap oturan ýerinde kellesini galdyrdy. Ýöne hiç dat diýmedi. Gyz ýüzüne agardyp, ýagdaw hem ýoluň tozandan ýaňa hapa ýagdaýda biraz wagtlap kapyda durdy. Soň ol dodaklaryny kysyp içeri girdi. Men ýada çenli garaşyk diýip gyz gahar bilen aýtdy da elindäki boş gutyny stoluň üstüne taşlady. Ol oturuşda turdy. Onuň myşlary agyrýardy. Ol gaty üşeýärdi. Ýöne oduň ýanyna baryp gyzynlardan juda kejirdi. Mihail'ın öz üstünden gülüp başlaryna garaşýandygyny onuň ýüzünden hem düşünmek aňsatdy. Mihail ýerinden turup, gazandan soğun etiniň bir bölegini çykardy. Süpürgeň aşagyndan çörek çykardy. Nahara stoluň üstünde gyzyň öňüne goýdy da ýylgyrdy. Gyz gabagyny galdyryp Mihail'a seredende hayran galma kölegesi onuň ýüzünden ılgap geçdi. Gyz gaty ajygandygy üçin nahara ýyp başlady. Mihail oňa kofe goýup berdi. Gyz Mihail'ın legeni gyzgyn suwdan doldurşyny syňlap naharny ýedi. Mihail tirsegini stoluň üstüne goýup gyzy seredende gyz kellesini aşağı saldy da iýmegini dowam etdirdi. "Şu ýerde otur" diýip Mihail gyz naharny ýyp bolandan soň aýtdy. Ýagdawlyk şeýle güýçli bolandygy üçin gyz oturguşdan zordan turup beldi. Ýöne Mihail'ın aýdan etdi. Mihail diýde çöküp legeni onuň aýagynyň ýanyna goýdy, göwşüni çykardy. Gyz iýizine gaýdanda ýol boýy Mihail'y heşelle kakışny we onu hem onsuzam döwlen tekep birligi depgilap, özüniň üstünden gülşini gözegine getirdi. Beýlet meňderegne Mihail onuň öňünde diýde çöküp, hapak hem ýadan aýaklaryny ýuwýar. Bokurdogyň dolmasy bilen göreşip we göz ýaşlaryny zordan saklap, ol Mihail'ın egilip duran gara saçly kellesine garady we duýgularynyň bir giden tupanyny duýdy. Ol duýgularynyň sönörine garaşdy. Emma olar gitdigiçe gaty gyýgyrşdylar. Mihail'ın elleri şeýle näzikdi. Ol şeýle aladaçyldy. Ol gyzyň aýaklaryny sawunlap, olary owkalap, hem ağırsyny ýeňilleşdirenden soň süpürdi. Hapa suw gapydan daşary döküp arasasyna goýdy. Legeni gyzyň dyýdynda goýup, onuň ellerini öz eline aldy da olaram sawunlady. Mihail onuň hapa, pertaly bolan ellerini oşatdy, olara melhem çaldy. Soň hem arasaja hasa bilen daňdy. Men bolsa onu urdum, onuň gana makdy. Utonan periştejik ýygyryldy. Mihail kellesini galdyranda periştejik onuň gözlerini syňlap durdy. Onuň gözleri arasda bahar asmany ýalydy. Periştejik muny ozal hiç gaçanam görmändi. "Näme üçin sen maňa beýle diýärsiň? Näme üçin?" diýip gyz ýuwaşydan sorady. "Sebäbi bir näçeler üçin 1 mil ýol 30 milden uzunrak bolýar" diýdi de Mihail gyzyň saçyny darady. Onu çöşleşdirdi we ondaky hapalary aýyrdy da eşigini çykaryp düşekde ýatyrdy. Özü de çykarynman onuň ýanynda ýatdy. Ýöne hiç de adam soramady. Ýykaja da söz aýtmady. Gyz hemme zat düşündirmek isledi. Ol ötünç soramakçy boldy. Ýöne ol ýykaja sözem aýdyp bilmedi. Sözler onuň gursagynda dıkylyk galdy da edil kiçijik gyzgyn daşlar kimin gitdigiçe onuň üstünden basdy. "Men muny duýmak islämok, başaramok. Men muňa döz gelip bilmen." Mihail tirsegine daýanyp çalaja galdy da gyzy sypalap başlady. Maňlaýyndaky we çekkesindäki saçlary aýyrdy.